YouTube Mirasym kanaly. Oğlanlar, ay gün aylanıp dur. Oyu oşadan tüde başladı. Garrar, hengam garramaz. Hengam garramaz. Hengam garramasa da, garran son bittiyen iş yok. İnnesi biz yağlan medet istemem. Özünü gayrat edin. Türkmeni de ahır bir gün döwrahan aylanar da. Hanın bir der saat barada gurrun aşaktığını angan adamlar. Ses gün çıkarman, onun inneki diyecek zatlarına garaşıp oturdular. Ura diyağıl devam etti. İlki habarıma oğlunlar, Hocam Şükür Han öz neberesine malıp, bizim aramızdan saylanmakçı. Sarağıttan çıkacakmış. Maslahata geldi yanıma. O zulüm iş bitirip bilmeyen gelinine zani yanıma oturan birini baytaklanıp bilmedi. Näme diýdiň hanaga? Gidiýän orada gömek etdiýsen bolmady mı? Gozy sypaçylyk etdi. Ey näme bay? Gapydan gelen maralyň iki şahynyň gaýry aýyby ýok. Wagşydan maral bolmaz. Maral bolmany sebäplem gitmedip tewella etmedik. İlen günden da düşesi gelen adam yeni bir her köşeyle saklap bilmer sahirin. Niyetinden alma. Bolmanyny da niyetin hem işe hem ran bolýanlar diýdik. Kan biraz sakın devam etti. Bir oğlanlar. Yine bir dat. Bir in esasy dat. Hyýgodan adam geldi. Mar wakasynyň soň Mädemin han ahmyr çekýärmiş. Näme maksat tutýaka? Ağır ýygyn bilen Faragta gaýtjakmyş. Bari işi Taňrynyň özüň ursun öle oğlanlar ilatyň şaýyn tutmaly. Düşman üstüne gelir gününe garaşıp yatman gülberiň gurut etmeli. İlatyň ýagdaýynyň habarly bolan üçin bir gedek goşut tede goşuldy. Anaga, sen bir de maslahat ber. Ok geten ok, yara geten ok, ilatyň şaýyn näme tutmaly? Şäherden goşudy boldy. Gelin ýagyn öňünden sopan taýagy bilen näme çykyp bolmaz anaga. Hey bir olar ýagry garaşdyrman jogap gaýtardy. Bira eýu samidet berin. Yara öýüňi köpürdüň. Birim başga ýerden getirmegiň telekesini etmeli. Nireden? Gazardanmı? Gazar tide yara vermeli oğlanlar. Eýu da vermeli. Buhara berer diýip Penvay ona milaytdy. Ora ýagly bolmaz ýene manyda ýerine hereketlendirdi. O bolmaz bay. Ne sebäbi? Biz Buharadan alsagam, Aymakdan alsagam mutuny dilemer tahyrin. Mutuny dilemejengden bilýän. Onu näme diýip säät ýoňumdydy. Ora ýagly howlup man her aýtsak sözüni bir ýerden gözläp tapýan ýaly haýallyk bilen jogap gaýtardy. Sizine Buhara ýarag diýip bardyňyz. Bardyk. Barsaňyz Buharada oýumyşy bitiräýse öz ýagyňyzy güýçlendirdiňiz bolmazmy? O sözleriň asyl manysyny düşünmedik sähet ýegenlerini ysy. Anagy mene ora ýagly äwmezlik bilen sähädiň ýüzüne seretdi. Buharadan yara barsaň hyýy onu bilermi? Biler, bilmänmi? Hyýy bilse-de gelinne 5 atly bolup geljek bolsa, at tapmasa ýene 5 tane eşekli goşar ölü ýöne ýatmaz. Goşun taanyny köpeldir. Türkmeniň yara galýanyny bilse, ol şo yaraga garşy durar ýalym güýç toplar. Onu näme etmeli? Allah kömek eder. Şükür bil ýylgallasy ýaşy, özüňiz maslahat ediňde ahala adam ýollan. İlke ýagdaýaýdyň. Bolmaz iş bolsa sapar günler, sizden gaýry ýüz tutjagymyz ýok diýin. Olarda arta tüýşe yara bolmaly, men bilýän. Dileň ýok diýmezler. Ýöne dilesegem bir hili bolar. Ýöne dileseňizem berseler gerek. Ýöne gurokçuluk büýül ahalla ýylgallan uğursuz edipdir. Yara ederek däneltin. Buğdayım tapsaňyz ýükläň jogünüm, hem garyndaşyňyza ýardam etdiňiz bolar. Ýagdaýyňyz aýdyň. Soňal goşudyň ýüzüne garady. Han, sen bir işi gaýra goýma. Maksadyna ýetmese, Mädemin ýarly öler. Goşut başatdy da,
Anaga. Yeni tapşıracak dadın var mı dedi. Tapşıracak dadın olmadı benim turaytak. Yok, en tek turmollar. Uraz yağlı gaharlı yarı pert sogap qaytardı. Yine bir gep bar. Ulum talaňçylyk. Bir işte men size ne hil maslahat vereceğim bilmedim. Özüňi gördüňe. Dün buhara bar yan kerwöni gorgoruň bäri ýanyna talapdyrlar. Kerwöniň eýsem arym alşymyr görüň diýip gidenmiş. Öde şu yarama diýişe diýen biziň adamlar bolmaly. Zepersiz benneler parahat geçip gider ýaly bir şäheri görüň. Ýylyna hak düşman galandyryjak bolmaň ýyly. Ine men aýtsakladım oglanlar. Gaýrat edin. Öýüňizi, aýdyňyzy, öňüňizi ölçäňde gaýrat edin, ýyly medet berin. Ýyly medet beremek aňsady işdärli. Emma medet bermeli. Iň esasam ýylaty goramly. Uraz ýaglynyň soňky sözi gowşudyň ganyny hasam gaýnatdy. Ol ähli işden ilerläp şo kergün talayan adamlar tapmagy, olara berk şäheri görmegi ýüregini duydy. Şoňuň ertesi erkek adamlaryň biri galman gala ýygynyň myllyň kabar ähli ogur ýaýrady. Öýde bozup galan erkek göýekle edil berilmejekligini duýduruldy. Eýrana gidenleriň äkilerin mallary alyp bilmän boş gerenliklerini eşdenni nepetiň lap geçip boldy. Ol geçmel dersini okudup oglanlary boşadan soň daşary ýyksykdy-da, öýüň gamşyny arkasyna berip oturdy. Batyp barýan güne seredip, gözüni tüzüp kän oý etdi. Ostardy ýylatyň derdini emmur real däri gözledi. Ýalyny moýsepik serdar ýaly müňlek goşunyny terkerdeler, atlaryny debşenekledip saragyta geldiler. Olar şahirli salamlaşanlardan soň kän erinmedilerdi. Şu günden şeýlek türkmen topragynyň howunlary biz bolmaly. Jümle jaganyny size pitik salyp biljek adam bolmaz. Erkana ýaşaň diýip ýola wany boldular. Şahir şalary wuran takkany typap uludan demally. Ýerinden turdy. Başyny ýaýkady. Ýalynak terkederiň halka medet berip bilmejeklikleri barada oýlanyp, ýözüni arzuguçul sağa taplap, hem ýylgyrdy, hem tukatlandy. Şahir keppäge gelip çykany, ýeline daşy galyň mata bilen gaplaryň alazy bagry dutary bardy. Ol giň ädimläp köne gala tarap bolady. Nepet molly salam berip şerik girenni. Öýde gowşut täs göýek serdar gelgan kepeleden başgady 3-4 sany ýaşly bardy. Şahir dutaryň durlaky ganary söýäp oturunlar ýeken görüşdi. Oňa tördün täs göýek serdaryň ýanyna orun berdiler. Täs göýek serdar nepet molly bilen taýga manyny soraşdy. Şahir serdaryň her soragyny uly alada hem edip bir jogap gaýtardy. Oradan bir guzak ozar alıp içerik girmeli. Şahirin gelmegi bilen ara düşündümişliğini yeni bir tellem devam etmegine sebep boldy. Oturanlar oğlunun hareketini tıyınladılar. Orada goltuğunnak ozarı şep tuğla bastı, ozarım güyürdep yanıp duran oğudun üstüne 2 bölek ozar attı. Doğru yapılman galan yeniz taraptan gidiyen şemal, alağın gulpoklarını oynadı. Günün yaşma gülen ağlagaranki olan içerdi. Oğudun şöyle dürlü hareket etti. Kâ adamların güllerini yaktırdı, kâ da tärimin uğun üstüne logurdu. Orada, onu çeke vuruyup kimdir biri kaynap, oğudun üstüne dökülü vuran tüngşaya tarap elini talgadı. Orada tüngşayanın kırarağı çekti de, yine bir iş bir daşıkıp bitti. Sağaman geldiniz mi deyip, nefes moğullu goğuşudun gözünü seyretti. Ödümü de gelinirsin moğullu deyip, goğuşuttan ağraslık bile cevap kaytardı. Onun sesini, bolun işi neye geldik alamat duyuldu. Dağatar ağı, gazer toprağına düşüp çeken eziyetlerini yatladı mı ne mi? Uludan demalli. Özünüz sağaman gelseniz gelin olsanız var. Nefes moğullu da Dağatar ağanın aydınlarını tasdikladı. Başı bitin dolanın olsanız, şonu yetete zat olmaz, mahalli iliyen zat tapılar. Goğuşut arzınzıradı, geplemeye hadirlerini. Oturunlar mahalların ne sebebe kaytarılmanın hayri habarı aydırır öttüler. Emma o beyle olmadı. Şahir değişti gurrun ol çıktı. Molla, biz sen izinden adam yolla alli otuyorduk. Şahir asalımlık oya şimdi. Teyada hanı özünün ne sebebe gerek bulunlu vakta pikreçi öğürdü. Ahıran dutar saldırma üçün sağırcaktırlar öttü de. Görseniz molla yüreğiniz bilip duranlar deyip sualı söyleği dutara taraf etti. Anha dutar, Goğuşut sepellilerin gırsı uzaklarını tipaladı. Dutarlı gelenin goğu da atma oldu. 5-3 tane hen edersin. Yine yaşullarım var.
Ulak bosuna sörs. Yöne senin başka iş bilen sağırmakçılık. Şahir sesini çıkarman. Hanın yüzüne sorğul nazar saldı. Han matlabını beyan etti. Üstümüde uluhu pavan ya mollu. Nefes mollu gurrunun mädimin hakta gitçigini aňyp, gepin özünü tizrak etmek istedi. Bilýän han. Dün eşitdim. Eşitdin bolsaň. Mollu senin ulu hyzmat var. Han, men ýeli behbit getirip biljek bolan hyzmatyňa ýadyr. Gara kellede ýeli gurban. Han dur diýen manny ýelini götürdü. İnşallah gara kelle diýip getirmän ýaga hötte geleriz. Onun gara kelleden berde iş var. İş bolsa aýdy ber han. Aýtsam sen mollu ahala gitmeli. Näme hyzmat bilen? Hyzmat ýara gidilmeli. Özüň bilýän. Bizde ýara ýok. Şu ýyl ahally garnaşlaryň gallasy ýagdaýlymas. Belki kergene baş bolup sen ahala gitseň, arta tüýşe ýaraglary bar bolsa alyp gaýtsaň. Şahir oýlanman jogap gaýtardy. Beş maňa garaşdy boldy başym issahan. Şuny ütmelen bolsa men häzir. Bugün näme boldy diýip, gowşat esledim onuň soň gepledi. Entek bir ilatdan galla ýygnamaly. Ýüküm başyny tüküllämi soň habar ederiz. Benni bay 10 argony uly gömmerýär. Galynlarym jemlemeli. Daňatara onuň sözüniň üstüne ýetirdi. Baýagy 5 argonyny gallalarym ýüklejekmiş. Mendenem 2 tany ağız boğduğu soň üstüne goşuň diýip bir gyrada ýapylan ýatan kelgan kepelede goşanlary ýatlady. Ýeňsi syrylyp, ýel saçakly urady çelik girdi. Onuň ýeriniň gurban tabak götürüp geldi. Adamlar 2 topara bölünip tabaklaryň daşyna aýdandylar. Nahar mahalyna hiç kimden tezgün çykmady. Döwürden soň şahir dillendi. Han, ertir ýer bilen adamlar gala ýygynyň millin habar ýarady görün iýgilik midir özü? Bigede hanyň bermeli jogabyny täswek serdar gaýtardy. Onuň tezi gaharly çykdy. Eýgilige adam ýygnanmady mollu. Taragatda beýäş ustany gaýratyna beýäs gelilmeýän gosak bar. Olar ýetip barýan günäsiz kergün sapýa. Söwda saty edip gelýän leperz adamlaryň malyna ýelurýa. Han şol adamlar tapmak isleýär. Olar tapdyraýdy ýa şu ölüýün nip oturan ýaşullaň birim söz gatdy. Ýene täswek serdar gepledi. Tapdyrsa ha ne ýaşy? Tapdyrmasa da goly düşäýdler ýegilik garadyny görmejekdiklerini bar bilip goýsunlar. Ýogam o haramdadalyň ýeli kösü degýär. Erte ahmyrly ötewşi eline ýara galyp gelse, o ýedermenler haşa gelip bukularym görün. Ay, o tetelli adam diline soranyň bilen dogrusyna gelesi ýoklu diýip biri ynam bilen aýtdy. Birden garaşlamadyk ýagdaý ýüle çykdy. Ul adamlaryň gürrüňi diňläp oturan oralaň ýerini gallady. O günkü kergün talanlarmy diýip howlukdy. Olar 5-6 bardy. Ýöne men olaň birini gördüm. Başgalary aňryk kaçdylar. Gorkyma ýanyna girip oturkam, olaň biri edil ýanymdan at salyp geçdi. Men onu tanadym. Ady näme? Haýsa bodun? Miki soragy bilemok diýip oral bir jogap gaýtardy. Sen oň adyny bilmeseň, haýsa bodun onu bilmeseň tanadyňmy barmy? Men onu Penniwaýyň toýuny genardan gelýäkä görüpdim. Ay, onu tanallygy däl diýip kelhan kepele ýatan ýeriniň boýuny gaşady. Penniwaýyň toýuny adam garnyjylarym kän nahryn. Oğluna aňordy. Tanayan nese planny paýdaýar öýdüpdik göli. Bolmady. Beýtmäň adamlar diýip gowşut gowurky ýeşdirdi. Soňra murad edildi. Sen şol adamy görseň tanarmy? Ýok, man tanarym gowşudagy. Bolla adamlar. Bu gepi ýerçere oýasyp, gowşut han nefes mollaýy döndü. Mollo. Indi dutaryň ýere laýsaň näde? Hasrat bilen şahatlyk iki deňgelermiş. Arasynda safy ködem edelim. Oturunlar bir tekliği makul tapdylar. Dutar gabyndan çykaryldy. Tary çekişdirip bir neme öňümden şahyryň elindäki sadyk saply mele dutar saýrap başlady. Emma hanyň isleginiň garşyna şahat mukam derle gaýgyly ýeňýanlandy. Ol şahyryň ýüreginiň emridi. Günerte olmaka gala tarap adam gelmedi kibarladı. Gelinden bari beýinçilikdi. Dogulçular yeşillik akıp dogul ýere diýadylar. Münkürlerim öz ýenliklerine göre saklama saklaýadylar. Şu gize gazarlyň üstüne dökülmemiş diýip bir dogulçy ýalan söýledi.
Beýleki Mädemin han 100 000 goşun tartyp Garaburnyň ýanyna garaşyp ýatanmyş diýip üstüne ýetirýärdi. Şolara meňdeş myş habarlary salymyň içinde hemmeden gulagyna baryp ýetdi. Käbirleri Käle hanyň adamlary häli mişini ýygnap durmagyndan nägile boldy. Beýdip häli mişini adamlary gysaja salyp berse, Saragatda 2 aýdan soň erkek göbekli durmaz. Ondan üstü ýaw dökülýän äçekkä. Helelerle gaýtarar da. Öz helem müň başy bolar. Başga birler bolsa beýlek adamlaryň gazaryň üstüne dökülmek üçin, Mädemine garşy çykmak üçin ýygnalman. Ýetgeşik bir sebäbi ýygnalanyny anandajak bolýardy. Ya Yar Mehmet. Ýa helele bilen ýaw gaýtarar diýerim tüýt ýerde düşdi. Ýerine düşmän görnüp duranda hatda. Gara berseň erkek bu tarap duruverer. Erkegiň jany şişiden näre? O şu tanyň heleyiniň ýeli gylysly Mädeminiň ýerinden kowlap barýany gözüne getirýärmi? Ya walla. Baş bolsam atyň uyrugy alyp gaýyp barýandy. Ýaşullaryň diňe goýlama bilen gülki galmagal köşeşdi. Hemmäniň nazary ýöňe dikildi. Diňiň üstüne urar ýagly owşutan Seyit Muhammed İşan Pennibay, Nipes Morlu, Täsgök Serdar wady. Kän magal geçmäke alaýyk diýip gowştan mereke öýdündi. Sili bärik sagyrdy. Bala sagyrlary beýinjil kolup galandyr. Beýinjil kolunur ýaly yaramaz habary ýok. Beýinjiliň solup gelýän ýygnam ýok. Onun näme adamlar alary goýup ýörüň. Ýagşy dolok diýmek üçin ýygnadyňmy? Başga işin bolmasa adamlar ýygnap keýpçek melekensen. Ýuwaş alaýyk. Sizi bir ýere ýygnamakdan maksat. Bire her obada näse dany atyň ýaragyň bardygyny bilmek istedik. Birem size direk salmak istedik. Ýene näme dilek? Olol gedaýmyz gitme biziň. Dileber hanaga barymyzdan bereriz. Ýuwaş şow. Han geplerini diňler ahry. Alaýyk, ýuwaş diýip gowşy tetine bat berdi. Size iner dilegini taljak gel. Üstü hälim işini dökülip durlar. Başymyzy gorary ýaragymyzam ýok. Şoň üçin ahally garnaşlara adam ýollap ýarag dilemekçi. Oň üçin bizim masala salmak näme gerek? Dileber dilecek bolsaň. Jemaat. Günüňiz bilen hakda geplersek, beňkem bol telkeşik del. Ýöne Hudaý rahmetdi. Bir gallany gowallyk. Ahally garnaşlarda galla ýeňil gelipdir. Galla iber mämizde de olar bire ýaragym berer, jan kömeginem. Ýöne biz olary gallany medet diýip bermekçi bolýar. Egerde kimde kim bala sagasyndan artsa, inniki oraga ýetçeginden ziyat gallasyndan göwünden çykarany beräýt edýär. Bermesem näme bolar? Güýç süralarmyň? Ýok adamlar. Bermeseňiz güýç süra almak diýen gurrun ederen ok. Biri kän berer, biri az, onu näçek? Eşileňizi beriň. Hiç kime az ýa köp beripsiň diýmez. Göwüňizden çykaranyňyzy beriň. Şu gün ýigitler oberra aýlanıp başlarlar. Ýagdaýyňy serediň. Bolany şomy? Gep gutordymy? Gep gutoran ok. Erteden wer millet aýagy üstüne aýtda gutormadyk bolsaň. Aýtsam biliň işimizdi. Ganjygasyndan kelle asasy gelýän ören dowumly ýigitler bar. Bolany näme? Bolany şükür et. Han bolsaň dowumly ýigitlerine gowunly ýerde. Ýok adamlar beýle del. Olar dowumuna gowunulmaly ýigitlerden del. Olar gesip barýan günäsiz kergün çapýarlar. Şolaň kesip bilenem. Eýil üstümize soldurup düşman gadanýas. Bala şagan gan agladýas. Birimiziň uýamy süýreýärler. Ýene birimizin aýalymyzy at ardyna basyp gidýärler. Indi biz şolar üçin namys asyna galyp bermelimi? Näsim diýeň? Elbetde olar şäre görmeli. Gözüni ýeňsesinden çekmeli. Olaň haky ölüm. Talan ýaşasyn biliň näme işimiz? Gowştan tedin gatam gatalpdy. Egerde şo kergün talayan adamlar häzir merkem ýöňüne çykyp, eden gawahat işlerine towa kılsalar, biz olaň günäsini geçýäs. Geçýäs? Towa kılsalarym geçem ýok. Ýok geçýäs. Han sözüni guturan soňam esli mahal geçdi.
Emma günäkärler ýöňe çykmady. Gowşutgan beýle tapaşyryk gülen ol işiniň şäheretini görüp bolmazygyny akıl ýetirdi näme? Ýöň atarda duran zarly zarsyny üm bilen ýanyna sagyrdy. Deňiň üstüne çykan zarlynyň tedi ulaklardy ýanglandy. Ol gowşutganyň aýdanlaryny gaýtalap talaňçylaryň mert adam ýaly bolup ýöňe çykmalyklaryny, şeýsler günälleriň günäsini geçirecekdigini eşitdirýärdi. Emma ýöňe çykýan ýokdy. Zarly zarsy oba bolup bölünip durmalygyny habar berdi. Meleke golguruň tapdy. Ýaşulularam memlerden düşüp adamyň arasyny siňip gitdiler. Orada odur tawşyrlyşy ýaly gowşutganyň ýygyna düşdi. Beýle ýagdaý gören adamlar ilki wada hiç taýda düşünmän ýeginlerini gysdylar. Täze han öz ýany bilen silim şowluny götürýändir diýip sakedendirim tapyldy. Gün öýläne sanyp gowşutgan iň soňky topardaky bir ýigdiň ýanyna baranyny, olaryň näme üçin hanyň ýygyna düşüp ýörendigini syraşdyrdy. Ýanyna durulan kişi keldi. Orada oňa tarap barmagyny çömürtdi. Gowşutagy, "Ine şu adam, öýdüňem agaty bardy, kelpegem şüdi." Hani ýigit, "Märekeden çyk" diýip gowşut dözümli tesirler etdi. Kişi 2-3 adam ýöňe taýlandy da nakys ýylgyrdy. Hanlar hani ýöňe çykdysa çykmaly bol hanagy. Gowşut o ýaňsylamaň göwünü dalman, düşündiň gerekdiýini manyny jogap berdi. Çykmaly diýse, çykaýmaly bolsun gerçegim. Han saňa balagyny çykar diýse çykarsyň. Kişi ören gedem gepirdi. Balaklaşylmasa ha gow gordy hanagy. Sarıty poksudyň balagyny çykarýan nälerler ýigit. Mende de pok ýokdur han. Gow tanaýanmy diýip, gowşut orada öýlerini. Oňa sezeret. Soň ýalňysdym diýäými? Ýalňysam yok. Kergün talanyň biri şu. Men ne bolaýmy aýynyp, işiň zıwwazy geleni aňan kişi tetini belirtdi. Başga kişi bolaýmasyn? Sen atyň men tas basypdym. Bu kurup ýatyrkam edil, gapdandan geçip gitdim. Wala taýdýan bolaýmy? Diýip kişi tetini gataldyp oglanyň gorkuklaryny netdi. Sen ýigit oglana hemdirmi? Şu märekäni syýlamaýyşyň ýaly. Ataňym syýlaýan nersiň sen? Hanagy men atamym syýlaýandyr märekänim. Olar ýal sözlerken diýbermegin. Men o sözlerim märekäniň adyndan diýendir. Sen ýylyň syýlaýan bolsaň, deperde geçip barýan kelgün talap, ýylyňy deper getirmezdiň. Soňa özüňi erkek saýan bolsaň, ýaňysyk dilini öňe çykardyň. Indikeň näme? Hanyň soňky sözleri gatgaýbatly ýanglandy. Megerem şondan bolsa gerek, kişi ýüzüne şaksaldy. Märekäniň sinden dowumly buýruk eşitildi. Boyunna litowlunyň. Olar ýalyny ýere gömmek gerek. Ýylyň saňa näme diýen eşitýärmi? Ýollaşyň kim bar? Olarym görköz, diýip gowşy talap etdi. Menne ýollaş bolmaz han. Sen ne adam dälmidiň? Adam däldiň boyun alsaň, menem sen ýollaşdyryň anaýyn. Adam bolsa menne ýollaş ýokda. Onda kergün ýeközüň sapdyňmy? Ýeközüm. Sen ýeközüň kergün sapar ýaly gaýrat ýokdur. Onu näme düşünýän? Ýöne adam şekilli gepleşirini hakykaty aýdyp bilmeýän adamda ýalňy ýöl kergün sapar ýaly gaýratam bolmaz. Anden gep köbertmede ýoldaşyň kimdigini aýt. Ýoldaşym bolmaz diýdimi? Sen meni Allahyň ok ýigit ýyly allaýan, şonu bil. Her zat diýildi de, kiçi ýoldaşlarynyň kimdigini aýtmady. Onu märekäň öňüne alyp gitdiler. Daraňçylaryň biriniň tapylanlygyny hemme kişi eşitdi. Şoň üçin adamlaryň arasy bilen hanyň ýerine düşüp barýan kişiniň gulagyny erbet sözler barp getýärdi. Başga kişi tarapyndan kemsizden adamlaryň duşmanyny kişi adaplap, oňa paýyş söwüp berýärdi. Hanagy, şonu gözüniň aranyny soýmasaň seni namrady diýerler. Beýle ýylganymy adam ýeni diýerligine ýere gömmeli. Ýoldaşlaryň kimdigini aýtdyrmaly. Gowşutgan o sözleri eşitmeýän ýaly bolup memmere tarap yöneldi. Yönel memmere minmen, onun beyasına saklandı. Hemmelerin nazarı şu tarafa dikildi. Senden en son kıyak sorayan ýigit. Oň otluk bilen ýollaşdan kimdigini aýdaýsaňa, özüň süýnem, bizi süýnem gowy bolardy. Dälin dogry habar han, men ýeközüm mende ýollaş bolmaz. Kişiniň göz görteli ýalan sözläp durany üçin hanyň gany gözüne urdy. Gahardan ýaňa barmaklar sandrady. Seri gatgaýbatly çykdy.
Çıkardı onu. Hanın rezefinin gengderliğini daşından bildirip durdu. Sonun sürüm kişi onun buyruğunu 2 kere kaytalattırmandı onu çıkardı. Koyun çıkar. Kişi bradi kirzinlerinin murdu köyününden çıkarmalı oldu. Han 3. buyruğu verdi. Emma kişi o buyruğu yerine getirmekten yüz dönürdü. Han buyruğunu kaytalamadı da kişiye taraf kadap bir edip onun gözüne diyen yali çıkarın balağını dedi. 3 tane degenek yiğit yonu saylanını. Olar geri gelmeyene kişinin balağını yapışanlarını bolyan vakan seyimlap durun teyit bu medişan taklanıp bilmedi. Ay dura görüyorsun yiğitler. Yiğitler saklanmalı oldu. Teyit Muhammed İşan Han'a yüzlerine. Han, cemaata uyot yerim görkezme külli günedir ahirin. Oğusu salarak yılgırdı. Birdenim yılgırmağın yeri değerli haklarını oylanını mı nememi? Derrivim yeni kadaplısı bata girdi. Ol İşan'ı yüzlerine yanım burada yetin peteltmedi. İşan ağa, şular yağlılar sebepli bizim dinan maşgalalanmaz, yağıt kişilere uyot yerlerini görkezmeli ol ya. Siz men günah emetin. Sözünü yıkmalı olyan. Seyit Muhammed İşan sesini çıkarmadı. Halk onu golladı. Han ağa doğraydı ya. İşan ağa sizin beyle haramda da arka duracak olmağın. Beyle adamının tarafını salmağım günahdır. İşan tonayan orada gözünü yumaysın. Oğuşutkan 3 şigide gülümlerine, kişinin balağı göz asıp yuması salımda dıyığına düştü. Ol uyot yerini eli bilen tutup salarak yüne girdi. Gülk asmanı ötörlü. Yönün son oluyor. Ayılığını ne edecek? Aklın orada aşağı otur. Piu! Hanın ses sandırdı. İyile ganimliğe diyene ganim multta araşmalıdır. Doğray diyen han ağı. Etmerdi şodur. Oğuşuttanın elindeki dürre gamsı yukarı kötörlünü hiç kim beyli vurur diye fikir etmedi. Sebebi adamlar han kişinin yalanışlap maskara edenden son koyuver deyip sak edipti. Hanın gamsıda sıykılık salıp aşağı gidini. Kişinin kevdetine ot yelmeşen yarı buldu. Ol ağıra dözgülmeyen uyot yerini yelülünü yapmağa unuttu. Oğuştan son sözün neydi? Biyem Goğuştan'ın kişi dişlerini kızıp yeğşerildi. Han ağa, bizden emmir gamsur. Yollaşları değmeli gamsam sona değilsin. Yine bir gede vursan o. Goğuşut gaydıp vurmadı. O yiğitlere eşiğini giydirin diye işaret etti de yüzünü aşağı aktarıp yaşurluğa taraf yöneldi. Onun kulağını yerine güller bitsin. Şey etmek gerek. Aferin kergun tağlarlar mı ka? diyen tedeştirdi. Yorgunu girip kıyşırın melik, giyin zakanın ehli huvasını, özünün kidicik öykününü sığdıracak golyan yarı soğuzap demalli. Ol galanın yanını bulun vakanı yatladı. Kergun tağlarından arasında on özüm vardı. Kişi mertlerse durup yollaşlarının kimdiğini aytman için, ol Goğuştan'ın dürrü gamsının ağusundan, İngiltere'nin meyreken önünü yalanışlanma kovufundan deyinli. Özünü şu ayılgan güzel artıdan uturun sebepli kişinin ağırını alıp vermek oňuly borcudy. Beýle külpetleriniň maslahat bermegi bilen meýlik orady öldürüp bilse, kişinin ağırının yerine salındygy bolýardy. Onu şey etmegem meýlik mertlerse boyun alypdy. Daňataragan maşgalaty bir ýem uka gidipdi. Daşarda leglik ýar bolup iki tarafa gelmelep ýörün betniyetten uğru bir halardı. Bir kim olur bu mahal düş görýändirler. Bir kim bu mahal kara saçlarını kuzoklap yatan karkara, bu mahal bir mahal ödünün daşlaşan mehriban ezetüýärinde uşýanlar. Bir kim ol, gelhan kepeläniň düýetini bahanalap gurban bilen gizliň duşugyny. Gurbanyň ak telpekli fedaýdyzydan dyndarmak üçin gelhan bilen asasan gürleşenini. Gelhanyň o haýaşy sepini bildirmedi ýaly berza edişini ýatlaýanlar. Daňatar agady. Özünün garip külbede değerli ömür boyu ardu edip gelen bol telkişiliğin içinde duyanlar. Orada olsa, sehrai meydana sığırlarını koyuverip mıyım şimallın demalyanlar. Emma, o zatları hedir gapa tarap yönelmeye meyillenip durun, meylinin pingine değerli. Ol başarsa orada öldürüp gitmegi, iyinsizlik şakada hallan atıp duran sersiyani öldürünse de görecek değerli. Onun yaman niyet bedenine kuvat veriyadi. Meýlik ayağının burnuna basıp doğrudan kapa geldi. İşin gaýş bagyna elini getirdi. Emma eline gaýş dälle ýylan negen ýalyp geçip gitti. Töwrüňe garanjaklady.
Dayak yetimde özüne tarap garap kulaklarını keýirdip yatan ağ eşekden gaýrylat oň gözüni ilmedi. Ol gapyny hem aýbiri tekledi. Gapy açyk eken. Ol bir aýagyny içeri salyp, ikinjisini ýadenine aýagy daňa taraganyň gaty sokoýuna degip, onu bir tarapa düşürdi. Sokoý düşünnäki emele gelen şagyrdy. Mäligiň gulagyna gök gürleýän ýaly bolup geçdirdi. Ol togutup taşaryk sykdy. Onuň atylyp çykanyny gören eşek kynçyryp ýerinden turdy. Mälik eşege tarap gahargalap bileretdi. Ol täzeden dowumlanyp içeri girdi-de, sokoýuň durun ýerine ýetip saklandy. Pysagyny gyýyndan soguryp aldy-da, şepeliniň ýumrugyny bir tutup aşaky dodugyny işledi. Şu mahal öýüň gamsyny degip wazyrlap ket edýän giýje şemali özüniň bardygyny duýdurdy. Ol wazyrly "Gurban, karkara turuň, üstüňize ölüm howpa banya" diýän ýaly. Emma ýatanlar ondan habarsyzdylar. Gece şemali olary uyarjak bolup her näçe zan etse-de, gecenin şirin uykudam bir tarapdan öz güýjüni görkezýärdi. Birden, "Gel. Aýlan." Şah döwlünden tereşdirdi. Mäligiň dyýdyna ysyn galmady. Ol ýene atylyp öýden çykmakdan zordan saklandy. Samran urazdy. Ol düýşünde de sygyr bakýady. Ol beýlekegini aýlandy da ýene ukaly etdi. Urazyň samramagy Gymyllamagy men berdi diýen ýaly boldy. Gan hor ýanyna şagyrdy. Inni mälik içeri aragaran kim bolsa, kimiň nirde ýatan açyk saýgarýady. Mälik maksadyny bir ýere jemledi. Öz-özüne gyzalat berdi. Gadaplandy. Ýene bir adam ýöňe düşdi. Bir adam ýol uzypsy bolsa häzir mälik üçin bir suwluk ýol aşanynyň hatdäli. Ol her adam edenni uzak ýyllar deňesiniň geçirip, garrylyk burdatyna goýulan ýaly boldy. Ayaklaryny ıskın açdy. Ol saktanaşa kıyınçılık çekip yine bir adım etdi. Innol pysagyny ýöňe dostdy da urada ýetişekdi. Mäligiň pysagy ýokary götürildi. Emma ol mahaly bile aşağı inmedi. Onuň eliniň hereketi ýüreginiň emrine tabi bolmady. Ýokary galan pysak aşağı iýinligi sarıgasyn köýüne ýorganyň görkezin garşygyna garaman ony parran böljekdi. Ýa bekeşe uran gapyrgany ýötüp ýaş ömrüň hereketini togutasykdy. Uragyň juwan kalby arassa asmanyna ganat kakp ýörün çağı garlawas ýaly. Emma ol ejil garlawasyň kassyna çykan şum gyrgy özüniň bet pygyryny üýtgetmedi. Ol ganat gerip ýokardan aşağı indi. Göz açyp ýumys salymyň içinde pysagyny ýygyna çekip alan mälik ýüregi agyna giren ýaly bolup zyňylyp kapydan çykdy. Oradan sesýün bolmady. Diňe howlukma çykan mälik işiň söýesini bidirip gapyny sakyrdatdy. Daňa tara goýunny. Ol gapynyň açyk duranyny görüp howza düşdi-de "Karkara, karkara" jan diýip goýgyrdy. Karkara derre goýunny. "Näme kaka, men bar. Hani sırany ýakýdym?" "Sıra näme gerek kaka? Ente gat ýragyrin, namaz wagty daşdyr." Daňa tara haýdyr bolgusyz adam karkarany maskaralajak bolýan diýip çak etdi. "Yak diýän sırany." "Häzir." Sıra ýakyldy. Gurbanym okudan öýünni. Emma uraz neresi gymyllaman ýatyrdy. Daňa tara uraz hakda dagy hiç tat pikir etmän soň arkaýyn çykyp daş töwür aýlanyp geldi. Ol öwürlip öýe girende bolsa, karkara bilen gurban doňany ýaly gurtdy. Urazyň döşündinim algan tyrgy ýady. Onu gören daňa taraganyň gözi garankrady, esaýyldy. Ol kütülüşün ýeki gözünden mysyl gedip aşak egildi, urazyň döşüne läp gördi. Gızgın gana eli degenden, bolun işine düşünen gözü zansa gögülen üstüne ağdarlıp gitti. "Yalın hıyır dogon" deyip karkaradı, on üstüne gerildi. Yüreğini gıyızı ses bilen gıyırdı. Onun sesine goňşy olanlar ayak üstüne galdylar. Zahan ýagtylyp başlapdy. Sokoýuny gowurluň sokup, howul halat gaýdan kelgan kepele alzyramady-da, tögele ýygy salmak gyle boldy. Olaýyň gapdaryny iki ýana döwünen ayak ýerleriň mesemälim görünip duranlarynyň biriniň üstüne ozagyň gapdaryny ýatan gara gadan döňderip goýdy-da. "Wah, neresi?" diýip ýeşe gelip ýykyldy. Kelhanyň sesine ýençeli ýogyny telim tes goşuldy. Bu bolsa ýertiň arasy wasyna asmany göterilip, bugün küwüniň ýas bilen başlanýanyny duýdurmak üçin döwrekdäki owlary azy ýürüm habaryny alyp gitdi. Gün guşluk ýerine ýetende daňa taraw ýödüne geldi. Oşutan sary içiniň ýygynyň adam ýollady. Ýeke dowun alryň karkara ýetmýärdi. Ol birinden birden gala tarap bulgaýady. Aýallaryny uzaklap saklaýardylar-da, töre geçirip ýatyrjak bolýardylar. Erkek dowun suwalyň gyýy ýüregi
yatmaga meylim etmeyedi. Onun sün giyin elim dardı, ıdalık kellesi yarılıp baryadı. Gölösülün batım uruzukduğunun havari ayarlı yetenini. Görgülü karkara ölmöktün berdi ne hil görü var orta barını gördü. Ol urunnu savalınnu yüzünü penzeledi. Oran eresyanın gamsa yapılanıp iyincecik boyunu sallap oturuşu. Kakadının gözünün oyuluşu, ezetinin ölüm purdudunlu yatışı. Karkaran gıdanın gözlerinin öngünden göz yaşa gark olup kesip gitti. Vay jigim zanı görüp bir galayın deyip karkara hatanaklap yerini galdı. Emma turulmadığını da baş aylanıp şalkıllap aşağı kayıttı. Başbuğusunun soğu bilen göz yaşının tıyılın bostan tez. Birinci günü sümürü öğrenip sededi oturun ayarlan yeninden çekti. Ağız, yür yaşılları görülü. Karkara, o neresyen yüzünü görüp bağırsın. Karkaranın koltuğunu girip keppe, Urağın yanına alıp gittiler. Daşarda gayda gaymala çıktı. Ozuk kalıp durunum. Urağın neresi suyun tabıt tayinlap durunum. Yönü üyün gamsını yaplanıp oturunurum vardı. Dağ tarafı da hiç kime koşulmayan yalı arkasını gamsı verip otuyordu. Her hali erkek adamda. Onun ağlayanı bildirmeyedi. Yüzün aşağı salıp şu koyunun bağını oynap otuyordu. Karkarani keppe alıp baramlarını. En sonku yoruna uğramalı uradı yiyem kepeni salıp doğru geçirine kendiler. O zulüm sıyırdı mı urun kepeni yürümden hasam uzurun yağlılı. Yaşullun biri heniz depesi bağlanmadık kepeni yemay bile aşağı çekti. Oradan dini yüz açıldı. Ol edil uykuda yatan yağlılı. Karkara orada uykuda yatırga hem işi şeyle spattı oraydı. Karkara heniz ölen adamının yüzüne karap görmenni. Ezet pahir yoğulunu da on görkömendiler. Yönü ol hemme ülyenim gecesinin moluşuyalı sarı sıfır renki geçip gözleri honkorup horlanıp ülyendoy diyedi. Şon suyunum ol oradın ölünne danınmadı. Vay zigim san ölün oğu edip ol arkan terpilli. Ayarlar onu uzoklap daşarık çıkaracak oldular. Karkara ya sultanın boynunu uzokladı. Vay yine bir gelecek göreyim ne? Yaşulu yakidin deyip ümledi. Ayarlar karkaranı götürüp deniyali zaydan çıkardılar. Böyle uçular oba durunun atlarına sarı şinim alıp geldiler. Sarı ağa adi billah iyisirden bulmadı. Öz vaktinde at götürün iyisirden pes iyisalmandı. Onun bir soluğu Sarı ağanın gözünün yitilik varasında şeyli urvakan gurrun verirdi. Bir gezek ballı buyunun alanının üstünne şahis otur kak. Sarı ağa gününe uğra taraf şingerilip seyretti de oğlunlar şeyleden haber düğülü geliyor deydi. Şu tarafa bilim seyrediştik. Gözümüzde de dihilmenden Sarı ağa görünen düğülü diyenin sağlığım bulaymasın deyip gozağın üstünün güllük. Sahimiz içip adaldan vadımıda günne taraftan bir düğül peyda oldu. Ol ağa su suyun gelin yani meşikli soluk kurup çıktı. Sarı ağa dündürrü gazının bir tarafa ağdırdı da eyda singesine seyretti. Son ol hasasını tırkırladıp şep salamın işi bilen ilerine taraf gidiverdi. Eyyesiyin eydinine de 10-20 adam vardı. Hemmelerin gurrun gan hor tapma kaktadı. Başka obradan gelin adamlarım tapılaysa doğrum edersi işyediler. Olun gan horun hud hedirin gözünü tapılmını isleyediler. Gayret et ağam. Allah yaranın vursun. Elin gözün dert görmesin. Yadan vursan ayt elimizde götürülü. Sarı ağa her yılın kaptırını hasasını dürtüp barışını. Adamlar gan hora garrı kişi olmalı değil diyedi. Ödüm ılgap gidiptir. Garrı olman şol Arab-Reyhan'ın olsa bir tap. Kim olsa olsun tarağı tapı görü. Eysi oğudun mazal daştaşandan son. Onun kaptırlı baryanların biri guzak oluyordu da ertire sıkmarsın Sarağı dedi. Kelemen vurup yattın. Eysi onu yağışdan yamanın zugağım kaytarmadı. Hatta oğlum kim gepleyen bilme uçunun yüzünü de karamadı. Eysi'nin korkudan kiçik elli. Şeylikti.
Eýesi derýän kenaryna baryp durdy da suwa terden boldy. Adamlar onuň daşyna üýtdiler. Eýesi takkaldygyny typady. Adamlar kan hora suw ýeripdir. Inni bize iýi salmak başartmaz. Adamlar sesýüntü bir-biriň ýüzüne seyretmek bilen şäklendiler. Ahir olaryň biri iýi saga derýanyň gyrasy gyrpaklap durkada bir adam ogly suw ýerip bilermi diýdi. Eýesi öz sözünden mümkürlük agtarar ýaly skaly goýmady. Gülpür suw ýaly ýetginje öldürip bilýän adam goşuň güni suwda ýerip biler. Oragyň ýedesini bilýänlerinden soň Daňatar aganyň başyna heser ronyal boldy. Şol gün ol ertir ýyr namazyny tamamlap bilmän ikerüden kelledin tutdy. Ojokda ýyldyran köýleriň ýylpyllygy onuň gözüne düşüp, gözüne gan ýülün ýaly görnüş berdi. Şeýle odunyň ýanynaky emele getirýän çatardasy onuň kellesine tüpeň atylan ýalyp duýuldy. Gap begürde öz işini gümra bolup oturan karkara. Kakanyň namazyny tamamlaman. Ojuň başyna gelip oturmagyny aýylgan bir waka taplap gözlerini tegeredi. Kaka, näme namazyny aýaklamadyň? Dip ol gorkul tesir soruldy. Daňatar agadan jogap bolmady. Ol diňe gyýdyna tarap dikanyna etmek bir şäklendi. Kakanyň nazaryna göz düşen karkaranyň endamyndan ýağarny ýüren ýaly boldy. Ozanyň gözü adatda göz bolman, ulu bir nägiligi gahar galaby, ahmarlygy, şol bir mahalyň gözünde de bir hatlar bilen bir ýere sygyşmajak manyslyk gözüne jemleýärdi. Kelleň agyrýamy, diýip hopurgan karkara ýene sorak berdi. Esli salymdan soň ýerden çykan ýar güňleşdi eşitildi. Gyýdym. Karkarajan. Sen namazlyk ýygyna da goýaý. Inni men hiç mahal namazy komaly däl. Bu jogaby karkara hasam hayran galdy. Ol kakasynyň öz hakyna sözlemeýäniniň derrewaňdy. Bolsa-da sır bilemeliligi saran boldy. Onuň göwünü götürmäge çalışdy. Şeýtmek bilen ony ýoňky adyna getirenden tama etdi. Yaramaýan bolsaň, şaýyň şertinde kadasyny okarsyn kaka. Näse adam kadasyny okady, kabul bolarmyş. Daňatar agydyna azmurdy. Ýok etdim, ýok etdi. Bolluň meň başyma namaz golan adam. Aýal okap kazy bolmaly. Köpek ýügrüp tazy bolmaly diýip eşitmänmidiň. Saňa da namaz okumagy gadagan edýän. Beýle haýbat bilaýdyran sözleri. Karkara kakasynyň ömründe ilkinji geçdi. Her hili ýagdaýda da karkara kidijik käbirden gap-gaş dögennüdi. Daňatar agy onu kesini gatatmany. Şonuň süýnem gyýdyň ýüregi gürsüllep bokurdygy doldy. Ol sesini çykarman namazlyk ýerden götürüp ýüküň üstüne goýdy. Karkara hele ýerine geçip oturmanka garaşylmadyk ýagdaý ýüze çykdy. Karkarajan diýip Daňatar agam laýym söýledi. Hani ojuň başyna geç. Men garşymda oturup alam. Karkara derrew ojuň başyna onuň garşyna geçip oturdy. Benim gidäýek näde gyýdym. Gyýyp kakasynyň gözüne garady. Onuň ýeki gözi karkara tarap garaýanym bolsa hiç iştat görmän ýöne seredýän ýaly. Diýrägdir kaka. Goza gyýdynyň soragyny eşitmedik ýaly başga urun etdi. Gyýdym. Karkarajan. Bilýän meni sen diňe bir gyýdym dälsiň. Ana gör. Ol gapdyrlak ýurgunra tarap elini salgap goýberdi. Orazanyň ýurguny boşdur. Inni sen maňa hem ogul hem gyýyd bolmalysyň. Orazanyň hem ýerini sen tutmalysyň. Şonu bil. Men inni ýekedirn. Gozanyň soňky sözleri karkaranyň gulagyna ýylmady. Onuň dünýäsi daralyp aly gözleriniň ogasy göz ýaşy doldy. Ol kakasynyň edip oturan gurrumynyň uğurny tutmagy çalışdy. Kaka diýip ol horkullady. Ýani nirä giderlidiň ha? Ha? Diýip soragyň manysyny alyp bilmedik goja. Ojuň gyrasyndan ýatan ketegüýüni ýeline aldy. Göwrep ýanyp duran oda serede oturşyny ketegüýüniň ojuň ortasyna dürtdi. Güýçli ot şiýbi oda gördü. Daňatar aga ketegüýüniň ýanysyna siňetine seret bilgirdi. Kaka, ýani nirä giderlidiň ha? Goza seslenip gitdi. Ol saltlyk gün başyny galdyryp gyýdan güýüne seretdi. Nirä giderlidiň? Şonam bilen okmy? Bilen ok kaka. Orazanyň ýanyna gitmeli boldy. O neresi jümüň ýekiji ýatyr ahyrin. Oň işi gysýandyr.
garry göwüne garady. Gör, bizim öýümüziň tüýnügi bar. Urazanyň öýüniň tüýnügem ýok. Ol demini alyp bilýänler. Oňa ýagtym düşýänler. Karkara bu sözleri ahyryny sen diňläp oturup bilmedi. Ol iker bilen ýüzüni tutup gap-gaşlara tarapy öwrüldi. Daňa taraga gyýdyna bakyp salaja ýylgyrdy. Onyansa ojagy dikilen kesegi ör boýuny ýanyp boldy-da bir tarapa ýykyldy. Gyzyl köýde aýranyň kesegini aljak bolup daňa taraga ýerini odurdy. Birdenem ýeriniň awusyna man silki barlydy, fag ýeriniň süýüm barmagyny agdyna harly. Kesegi ýer ýanyp giden eken. Goja karkaranyň horkullap aglaýany diýip oňa tarap biraz süýşdi. Ağlamagydım. Ağlama. Anha men saňa o odonyjak ýerine alyp bererin. Ýer sirlerine sene ýatarsaň, olam maňa täras uýladyp berer. Özü nanam meşerer, özü suwam getirer. Ähli işi ödeder. Bay hedillik bolara. Karkara bir sözlüğün birinem eşitmeyedi. Ol ağlamak gülün gara başına gaydı. Akıl saçıp baştan kakadynyň bugünkü samramalary oň başyna ahir zamana bolup birini. O samramalar Karkaranyň başyndan geçen kynçylyklaryny ýene gaýtaryp getirdi. Karkaranyň göwünde bolmasa, hut şu gün ejeti ýok bolup, o adam şu gün öldürilýän ýaly boldy. Gözüne nokta ýatan gurbanyň oýuny. Karkara şeni sygyr sagmanlygyny, ol oýunyny toň ýatlap, duulla kädini alyp daşyk bitdi. Gurban ojagyň başyna esip oturan soň, daňa taraga pessa kesfil oňuýlandy. Ýegenjan, ötün akşam Orazan men düýşüme girdi. Hay ol görenim düýşüm dälile ýa, Orazan men ýanyma geldi ýa-da men Orazanyň ýanyna bardym. Ay haýsam bolsa biz görüşdük. Bu diýeni gece gürüňleşip oturduk. Sygyr bakýan idi. Şahy döwülmüş sygyrlar helak edýärdi. Ekinsi sygyrlar gazarlaň bagy bakşadan bolsa geri berýärmiş. Ýegenjan. Haýwanna o janawar sen gazaryňy näme bilsin, aýmagyny näme bilsin. Isa sorsa aganyna gelen zady iýmeli. Gazar diýilýän şüphem özüň bilýän. Bir däne üzümini ýursaň hem gözüňe oý berýär. Olarda rehim şefaat ýok. Daýsynyň bir hiri bolundygyny akyl ýetirin gurban. Sesini çykyrman, oň ählaýdan sözlerini dinledi. Goza gurrunu oturan madyna karkara içerik girdi. Ol süýtli kädesini dugly sebäp goýdy-da, tağanyň üstünde duran gadyny tağan bilen götürüp ojagyň goluna itdi. Daňa taraga ýene gyýdyna öldürdi. Balam, maňa bir aklyk berer ýaly düýün sözük tap. Akly kime berjek diýip karkara ýüzüni galdyrman togra berdi. Gozanyň tedi salaja eşdildi. Seyit Muhammed İsa'nyň ýanyna gidip täleme baratmasam, yüregim ağzımdan çıkıp barýan ýaly. Karkara duullaky gyzyl suwoldan bir bölek akmata askardy-da, içine ol bedügüp kakasyny tutdy. Daňa taraga düýün şow goltugyna salyp çykyp gitdi. Onuň hereketlerini syýyndan karkara bolýan işleri ank bolup, öýüň ortasyna barmagyny diýişläp galdy. Daňa taraganyň Seyit Muhammed İsa'nyň gapysyny garap, İşan döýüp salam berenen başga adam bolup çykdy. Oy asıl sen İşan agada dälmediň diýip ýalňyşany bilen soň, o beren salamyny utanýan ýaly botagan agzyna ikirjiňläp durdy. Seyit Muhammed İsa'nyň öýünde oturan, tegelek gözü dolmuş adam tejenini girin mihmanny. Ol daňa taraga bilen alçak gepleşmäge başlady. Ýaşyň uly bolsa salamu aleykum. Ýaşyň kişem bolsa wa aleykum assalam diýip mihman ýerinden turdy-da, daňa taraga tarap ýerini suwundy. Daňa taraga müýünli alsanrap mihman ýerini tutdy. Mena ogul senden uludugumam bilenmo kişiligimem. Mihman gülüp goýberdi. Onu hem ediýdiň bolla sakarlaş. Ýaşyny bilmesem bir adam bolarmy? O sen ýeşiň däl sakarlaş. Diýmedigim bolsun diýip mihman bir hir boldy. Şol mahalyň gözüne hem büýünden akyly ýerine dä bolur şemellip işini gepletdi. İşan ağa ýokmudy? Mihman bu gedek eterden gepledi. Gelin geçin oturun. İşan agada ýazylmaga da açkyn ulaýmasa. Ey onna ol ýazylsyn otursun. Ben soň gelaýerin. Ýaşyňam hadaplaşmany gidi berjekmi?
Ey mene şonu aşk aydıp bilecek gel. Yılın näme bolar? Yılın mı? Ha o yılın. Yılım towşan ulaymasa. Haýsy towşan? Ak towşan. Ak towşan den yıl bolmasa akallaş. Ak bolmasa garamışda. Mihman sır bildirmezlik bilen yıl girdi. Kara towşan denem yıl bolmaz. Aýanyna şo iki müsölük towşan bolmaly. Mihman bilek hasyn öyle gülmeli boldy. Dogry ýegirinmäşimde diýsene. Mihmanyň gülküsine ýa sözlerine daňatyra gaharlandy. Olam sen işiň däl sakallaş. Sözlerin soň daňatyra egrenmän çykyp gitdi. O giden soň sakalyna ýerini getiren mihman. Ey toba tawsir. Geň taň ölemdok diýip pişirdi. Öýle namazynyň azan süranyň ses ýatandan soň galanyň töwere ukudun asryn ýaryp sandandy. Dumly duşdan adam mar gala tarap ýöneldi. Dürli ogurdan getirilen sapşo goýberjek atlaryň eýleri sapyk suwallary başlaryny dik tutup gelýän ýuguruklaryny minmäge dözmeýän ýaly. Olaryň gapdalaryny ýöreşip atlaryň ýadymyşyny her bir hereketini goýa başlaryň ýuguruklaryny beýle hereket beýle gözellik ýok ýa uly gowunç bilen garaýadylar. Ýörenlikli atlar ýörep barmaly ýerlerine sap gelmek isläp öňe öňümde atlarynyň gallaglygyny buýsanyşyp doňlaryna sygman gelen ýigitlerin öksüri ýeňildi. Howa sowuk däldi. Döwrekde çöp basam gymylamaýady. Bugun hut asap şögazakly geçirmek üçin tebigatyň adamlary rehiminden ýaly howa gowdy. Emma beýle mülayim şemalsy. Ýagyntyl howanyň bardygyny garamazdan sapşy goýberilýek atlaryň bary aksam arkalandy. Aksam arkalanandy. Käbir bosbus ýigitler bolsa ýuguruklaryny sowuk alyp barýan ýaly keşäniň öňündäki artygyny eplemän atyň boýuna çenini uza boýuna goýberdiler. Bu bolsa gözel atlaryň sypatyny ýitgedip olary aýrygyn sypyrdady meňde diýdi. Döwregiň şu gölüňi ýalta eşekleri täsir edýän ýaly. Olaryň guloklaryny keýerleşip dikkirdiklerini öňkülerini güýçlendiripdiler. Garza taýgaryň üstünde üýüňe medinmän aýaklaryny tallap oturan ýaşuly başga adamlara garaganda has gözüýün şolup görünýär. Eger ol diýden ipmedik bolsa, sokoýla aýagy ýere ýeter gumany bardy. Taýgarly gozanyň sesem gogur galmagaryň arasyndan saýlam çykýardy. Ol aga şeýleň üstünde gaýşarlyk oturan dikki ýeňse ýaşula söz atdy. Aga meňlagy. Enne bir bir garreşeňi salsa aýsaň bolmadymy? Aga meňlagy oňa aýdýanyň näme diýmedi. Ol gatrak ýöredip kenir saanyň galmanyň görkezek bolýan ýaly hokkol aýagy bilen eşeginiň garnyň aşagyny depdi. Emma şunky urun garreşek ýa-ha agymyň lagany hokkosynyň gydasyny duýmady ýa-da ädimini saltlandyrmagy gurbaty bolmady, ýoň hereketini ýetmedi. Ay hürdöklap oturma diýip agymyň laganyň hereketini tyýyndan taýgarly goza gyzyt berýän ýaly. O jana görüň içine ala sanjy etseňem ädimini ýyzamlatmagy mezali ýok diýdi de taýgarynyň gerisine sarzy dürtüp goýberdi. Boyuny kaşan alajaly taýgar zyrtlajak ýaletdi de köşeşdi. Soňam gozanyň şallarynyň şyňyrdysyna ayak goşup ýorulamaga başlady. Öňürtü barsaň öwes berýändirler, sürgä kary diýip agymyň lagy ýaňsylady. Şoma halyň gözünde o taýgaryň gidişine görülmezçilik nazar bilen bakyp galdy. Öwes almazyny gözi ýetsedi. Agymyň laganyň garreşeginiň deňinden geçip gidende mon sowurun ýaşuly uzun tüýri telpegini telkiledip derrew araşdy. Esligiden soň gozanyň taýgar gytaklap gelýän ýuguruk bilen ýol kesişmeli boldy. Esiniň zulawyny çekip goýbermän gelýän ahmir edýän ýuguruk dikirdep barýan taýgara tarap guloklaryny garpyp gazaply görnüş ýokturuldy. At üstündäki ýigit ören şey eken. Atyň agdyny taýgara ýetirmän çekip aldy. Ol gyrpa ýuguruk hozamşykyň atydy. Anyň özüm 5-6 ädim ýerden atyny tyýynlap, onun görküne ýensizik aýaklaryna, bolmaral ýaly selkinişip barşyna gowup gelýärdi. At topuluny taýgar bir tarapy atylyp gitdi. Üstünde goza gaňgadan agmasa da ýykylanyň inaýy güne düşmedi. Onun toý-tomuda giymek üçin apalap saklayan silkme telpegi başynyň sypyp ýere gaçdy. Hey jüre degmişe diýip ol hüngürdedi de ýuguruga tarap alaryp setdi.
Ozam şükür atynyň dogumlugyna gowunyp ýylgyranan bolsa, ýaşulynyň ýuwrugy ağrylyp tereden görünýär. Sapşyk içsek ýuwrugy ýaman gözüden garaýan nälerler sakallaşdydy. Taýgarly gozy ýöňüň dürden soň eşeginden düşüp telpegini giydi. Ýaman gözüle garamy oklahanagy. Atyň tassal meň zähremi ýarypdy. Zähräň ýarlary ýarylmaz ýaly bir kortada bolan zat ýok ahyryn. Attyrda dogumuna bäs gelmegi topularam. Atlaryň sapşyk goýberdiýän ýolunyň iki gyrasy çöp salam bile bellenenli. Aýlyň ýokary çeti felinle oturup ýeke düýüp turaňdy. Atlar şo ýeke düýüp turaňgyň daşyndan ýögürüm edip gaýtmaly. At sapşygyna hem şerk oýunyna boluşýaly hakyny jür bolman. Hile mekirlik al bilen bayrak aljak bolýanda da gabat gelýärdi. Käte atlar topar edip goýberlenni. Garmy ürmürükde bilnesem ýok diýip pikir bilen turaňgyň daşynyň aýlynman bärräkden ýögürüm edip gaýdyrýanym bolýardy. Sonuň şünem hiç şiir mekirlige ýol bermelik maksady bilen şo ýeke düýüp turaňgyň üstüne adam oturdylýardy. Toýda tomuda şerkin teti bilen märekäniň ähli wagtdan habardar edýän zally zarşy at sapşygyna da peýda boldy. Onuň ilkinji gyýgyrmasy märeke şu atlary habar berdi. 3 ýaşar ýuwrukdan 4 sandy berilýär ho. Ýuwrugyny göwüni etýäniň getir ho. Birineden bolan ýar 4 san dogurdap turan dor ýuwruk öňe çykdy. Olaryň boýlary, keýjekläp duruşlarym bir meňdeşdi. Diňe bir atyň maňdaýynda sakary diýmesen atlar ýürüte saýlan tuturýarly. Emma onuň tersine sapyk suwarlaryň geýimleri görün, dürlü. Olaryň dördüsiniň başy ak ýagylyp gödaňyldy. YouTube Mirasym kanaly. Öňe çykaran atlar edil aýaklaryň astyna ot bar ýaly bir ýerde togtap bilmeýärdiler. Olar ýarşa goýberilejek duny aňyp teýrek ýürüň salmak isleýärdi. Sapsuwalaryň hem galpyllasy atlaryň kysabady. Olaryň her haýsynyň göwüne bolmasy garşydaş atlaryň boyun belin aýaklarym uýundan iýinşe bolup görünýärdi. Orta çykaran atlaryň goýbermegine märekede tabarsyzlyk bilen garaşýardy. Bir setde adamlara goşulmadyk 4-5 tane ýigit bolsa at sapşyk bilenem. Gaýry şuwelem bilenem gadyklanmaýan ýaly. Olar eýem atlaryny meni otyrdylar. Çünki olar dolanyp gelýän ýuwruklary ýanyma gaýtşyk atdylardy. Olarym garaşýardylar. Emma garaşmak işin jemini jemlemeýärdi. Bellahanada Seyit Muhammed İşanyň gaýry faragat ket hudalarynyň hemmesi diýen ýaly bardy. Orar ýagly, nepes mollu, pennibay, oňşy tannagy ýarşa märekemanyny edýän ýaşly tarap seredip bir kowşum bolup durdular. Öz atynyň sagy soňuna geçip hemmatdan gözmegini Allahdan dilep doga baryny okuyan Hozam şükür ýuwrugy ile gümrady. Birden pellahanasy ýaşullaryň arasyna galmagal turdy. Ýuky dowany galgadyp alakçap gelen arryk ýaşul gahardan ýaňatanrap zally zarşynyň alkymynda duran ak sakaly ellerini hereketlendirip bir zatlar düşündirjek bolýardy. O ýaşul bolsa, "Beýle däw olaýmadyn ha, sakallyş" diýip oňaýdan sözlerine mümkünlik edýärdi. "Men oňa gaty beretdir sakallyş" diýip soň kelen ýaşul jigirnýärdi. "Ýylen utanmasaň hem Allahdan gorkmaly ahyryn. Beýle adamlara ýymanyny ýenýändirler." Pellahanasy ýaşuly sapşy goýberiljek bolup duran atlaryň badyny almalyk maksady bilen hakykaty inanyrjak bolýaryň sözüni pitwa etmejek boldy. Emma beýleki "Goý bäri gelsin. Diýişin ýöderiň bilen barlap gör" diýip diýiş barlanmasa ýynjak bermejekden tuğut etdi. Pellahanasy ýaşuly kilikmi telpegini çykardy da sapşyga gitmeli atlara tarap elini ulady. "Aw, sakar ýuwruk. Hani bäri gel." Sakar ýuwrukly ýigit o habar eşitip Zıla gowşudyny sapşa goýberlendirýän öýden at ýöňe tarap atyryp gitdi. Beýlek 3 atam oňa öýkünjek boldy. Emma atlaryň ardy paşmady. Olar gahar galaplaryny güýç kuwatlaryny ses bilen beýan etjek bolup, bokurdoklaryny harraladyp, aýaklaryny ýer peşap galdylar. Sakar ýuwruk gelip saklanmadyna. Märekeman ýaşuly onuň kellerinden tutup agdyna açjak boldy. Emma kellesine el ýetirişini ýetirlerini ýokuş gören at başyny tirkip goýberdi. Ýaşul at ýerine öýdündi. "Hani ýerden düşdi, ýuwrugyň diýişini görke, ýigit. Bolmasa bir tap görke goýberlişden çykmaly boldyň." Ýuwrugyň diýişini bardylar. Galmagal turdan ýaşulynyň aýdan dogry çykdy. Olat 3 ýaşar dälle 5 ýaşar eken. Şonuň üçin oňa 3 ýaşar atlaryň arasy bilen sapşyk gitmeklige radylyk bermediler. Sapyk suwar ýigdiň lap kesip boldy. Ol ilkinji şowsuzlygy ýaman görüp, ýüzüni tallady da pellahanasy ýaşullaryň ýanyna gitdi.
Bir şolsuzluğa uçuran yigide lagatyp galdy. Bayram gutly bola. Şeytel ber ha yigit. Sapksuar yigit ýaňsyran paýdanyň o sözleri hem gaharlanyp hem kalardy. Şeytel ýerine ýugrumyň telegine laýan. Şu mahal sakar ýugrup eýesin gollamak isleýän ýaly 3-4 telek taşlady. Onu gören meýerek aly wagyrdy bolup güldü. Al saňa bayrak. Maksadyňa ýetdiň. Geregiň şeytel bolsun. Ha. 4 bolup ortak asgaratlaryň üçüdi ýarşy berildi. 300 atly var ýany ýaly aly upurdy turdup meýerken deňinden zymdyrlyp geçenini. Toýnoklaryň astyny atylyp çykýan ylgary toprak toý pişmeti ýaly bolup adamyň üstüne seçildi. Bile gitmelatlaryň galyn sakar ýugruk göýberilmänini ahmyr çekip sırpynjyrady. Hokronyny diriň-diriň togusdy. Eýesiniň galy goply ýugrugyny küden kepes bolmady. Ol zylawy 2-3 gedek gadap beretlik goýberdi. At sonundan soň bir neme köşeşdi. Bolsa da ol ýuwruklaryny keýerdip eýem udakdan görünýän ýeki düýp toraňa golay baran atlardan gözüni aýryp bilmedi. Ol hyýalyna şo ýuwruklaryň ýarynda atylyp barýady. İkinci tapgyrda 5 ýaşar atlaryň 6 tany goýberdi. Bu gede kojam şükürem oda köýde düşmeli boldy. Ol öz atynyň daşyndan zanamana ýaly bolup pır-pır aýlanmaga başlady. Ol atynyň boýunyny sagyrsyny sypalasa käte aýaklaryny sypaýady. At gölün onuň sypan sermegini duýmaýan ýaly göwüni berilip giren ogadan boýuny dik tutup sapşykdan gelen soň üstüne kese atylyp aýrygyň ortasyna ýuwşadan gezdirilip ýören atlary tarap seredip durdy. 5 ýaşar atlylar "Pellahana gelin haw" diýip zally zarşy ikinji goýberişi elan etdi. Bu habardan soň ýöňkü sapşygyň netijesinden näradylar bilen aradylaryň arasyna dören jedel bir neme ýataşdy. Atlaryň hojam şükürünküden ödgöti piýerlen sapylyp belli edilen pellahana getirildi. Hojam şükürüň bolsa atynyň ödgöreden olmagyny diňe sypan sermege bagyl gatap edýän ýaly şol pellahan urup atynyň daşyny dälrän ýaly salazyň hümürdäp ýörüşdi. Zally zarşy pellahanasy ýaşulynyň görkezmesi bilen hojam şükür öýlendi. Hana atlar tele garaşýa. Hojam şükür şuňky ýaraşyň onuň söýgüli ýugrugy şuň eň soňky ýaraşdygyny şuňgysydan ýaly. Zan berene zaý beriň ahirini hep gıygırdy. Soňam atynyň guyrugyny mähkem dugip sagyrdyna kakdy. Bar janawar. Ýoluň rawasy bolsun. Bigedek goýberden 6 atyň tapardysy. Ýöňkü tapyryň tapardasynyň hem şeni saky bolmady. At tapardasyna goşulyp "Ya Allah! Ha gözüň ödönüň. Şu! Ha janym" diýen tesler ara dendile turdy. Bir çetrekde durup atlaryň gidişini tyýyndaýan hojam şükürüň öýdi. Öňler barşy hasym göýilgin işdi. Ol goýa pellahanada durup sapşyga tomaş etmän aty öýe sapýan ýaly "Ya pirim, ya Şahy Merdan" diýip şyrdaýady. Gamsüýlen atyny gyssaýan ýaly sanrap duruşyna "Çu" diýip sepeline küýüp algadyady. Diýişini gyzap aýaklaryny hereketlendirýärdi. Bolsa da hojam şükürüň o gülkün şereketlerine hiç kim üns bermeýärdi. Duranlaryň barynyň nazary hyýaly eýýäm ýeki düýüp toraňydan bärdini aýlanyp görünen atlardady. Zally zarşy bogadan sygdygyndan bir zatlar diýip gaýgyrýady. Emma tolgunýan meýerkäniň galmagy, zarşynyň şaňy sesi fikrik ýaly bir zat öwürlüp hiç zat düşünmäge goýmaýardy. Adamlar heni pellahana golelymydyk atlaryň haýsynyň öň geljeginiň palyna atyp aýgatly şöýgüli diýdiler. Her kimem öz gowy görýän atyny. Ol ýyzdan gelýänim bolsa öwüp arşa çykarýardy. Onuň ýyzydyna garamazdan pellahana öňürti geljekdigini gapdalyna kalandyjak bolýardy. İkinji tapgyrda goýberme atlaryň arasyna penni baýyň gara ýuwrugymady. Onu adatça meýerligin öýe sapýady. Köpren salatlarda penni baýyň ol aty goşulşonlardan derru tafawutlanýardy. Onun öňe geçer diýip saklanýan sarı sewtinine ýekazat wady. Olam hojam şükürünküdi. Bugün hojam şükürüň aty bilen bile goýberýän üçin meýerlik aty öýe sapman, agrymny görä öýünden bir put şemeti ýeňil gelýän kişi dostuny tapşyrypdy. Kişi at sapyp jigitlik edip ýürmedi. Ýeňil hem inşaat bolan üçin atyň üstüne edil eýre ýelmenen ýaly oturýardy. Ol gyýkulap aty göçürmegi. Maýazyna gelenine gapdallasan sapyk suwaryň aýagynyň astyndan usullyk bilen gallyryp atdan agdarmagy ýa-da aty enterekletmege maşarýardy. Şonuň üçin meýerlik kişi halis ýürekden ýady.
Kişinin bolda her hil ýagdaýa düşennedi. Mekirlikden hile alyn peýdalanyp baýyň garatyny ýyda galdyrjakdy haklatdy. Meýerlik pellahana golýan atlardan gözüni aýyrman seredip durdy. Ol öz atyny tanysady. Atlaryň gün gelýänlikleri sebäpli kimin bolup kimin galynlygyny açyk saýgyryp bilmeýärdi. Bolsa da ol öz atyny ýüňden gelýän dip hadaplaýardy. Onuň ýüňde dunanýardy. Azgarly ýerde aýy ulaşynyň gurup oturan ýetginjekleriň biri gaptanyň akynyň böwrüne ördökledi. Atawal, kim atyň gelýär diýen? Atawal atlardan gözüni aýyrman. Elbetde hanagaň ýurugyn gelir. Oňa näme saragtda taý geljek at duamy diýdi-de, ýamaly balagynyň üstüne diýdin gaşady. Penni baýyň gara ýurugyn buzaga görnýän atlardan pesel row. Atawal giýijilikli ýaly gaşanyň oturşyny, "Sen ol gara ýurugyn hojam şükürüň atynyň ýanyna edil agy teşek ýalydyr" diýdi. Atawalyň soňky sözleri gulagyny iýlenmeýärligin Omar atly ýollaşy. "Ýa-ha, meýerliň ýarynjan geçsek bolup ýa-da şunu bilen aýallaryň gargynyzyny meňdeşirek gargyny söýledi. Hey diline serejin sıkmış diýänim. Olaryň ol gargynyzy hiç kimin şotan Atawalyň gulagyny ilmedi. Hatta ol gargynyzy Omaryň gapdaryny durun meýerge eşitip bilmedi. Şoň şunu mertiyetini batlanyrdy. Atawala tarap ağırlyp seretdi. "Ağalyň üstüne bela edemek kimin agy teşekligini bilerdiň görün, ýeri däl." Galmagar güýjenim boldy. O ýakym söýsü Atawalyň gulagyny iýleneken. Ol saltlyk bilen Omary tarap etdi. "Häzir atlar pellahana gelsin. Kimin agynyň üstüne berilýänini men saňa görkezeriň." "Näme görkezersiň? Näme görjegiňi agynyň gany ýalan ganysyň eňe ýaly bolan soň özüň bilersiň." Atlaryň pellahana has goraýa gelmegi bilen bolaýmagy gaty ähtimal çakmışykdan söýüldi. Atawalyň saklamagy dürt bolup çykdy. Pellahana sen 50 adım goýulan atlaryň iň öňdäki hojam şükürüň ýugurgudy. Ol atyň 2 adım semeti ýerinden gyýkulap gelýänem keçidi. Hojam şükürüň aty deňlerine gelenne, şowgun turdymy üçin ýanyma goşulmaly 2 atly öňokturlaryny garaşylmadyk ýagda ýüze çykdy. Ýanyma gelenler 20 adım ýaly gapdyrlaşyp, ikidem bir ýaly bolup gyýkylyp turdylar. "Anaga telpew göwgedin, anaga gözüň aýdyn." Şeýlelikde olar, anyň ýadap gelýän at bilen deňleşenlerini bir hirlik bilen saklaşdylar. Atlaryň biri aýagyny sarşyryp ýöňe ýykyldy. Ýykylan at henüz galmagy ýetişmänke, badym saklap bilmedi hojam şükürüň aty, sowulmagy ýetişmän onuň üstünden togutup geçmekçi boldy. Şonda da galmagy meýillerini atyň üstünden aşyp bilmän ol tüýdürüp gitdi. Hojam şükürüň aty 2 gedek boýunyň üstünden aşyryp ýere ýadyldy. Çapyksuar bolsa 6 adım gapdar atylyp düşdi. Çapyksuar bolsa at ilkinji gedek agdyrlaryna bir tilsim bilen 5-6 adım gapdar atylyp düşdi. Ýerden gelýän atlar hiç sady ünsürmän pellahana geldi. Bu ulun iş kime peýda, kime delil getirdi. Penni baýyň garaty ilkinji bolup pellahana gelin hadap edildi. Atynyň tüýdürlerini görüp, husy başynyň göçen hojam şükür ýöňokturuldy. Onuň ölüm ýüzüň salyp gelýän garat bilen tas garpyşypdy. Emma kişiniň sakkandygy onu ölümden ýa-da agyr ýaradar bolmakdan halat etdi. Kişi atyň zylogyny bir tarapa çekmäge ýetişdi. Garat hojam şükürüň gapdarynyň zımdırlıp geçenini, olan arasy garış teriden känäldi. Ýere ýazyp ýatan oğdan atyň ýanyna hojam şükür bilen bir mahalla 10-15 adam ýygrandy. Boynu oňurlan at güzap baryny çekip ýatyrdy. Ýanyna baran adamlaryň hem atynyň ýüzüne seredip näme etjegini bilmän oturan hojam şükürüň ýüreginiň derdini ýeňletmek üçin ellerine gelýän zat ýokdy. Diňe wah şene wör. Göl kakdyda. Armany boldy da diýen ýaly nebet agarjylykly häňdäk sözler eşitildi. O sözler bolsa ölümiň öňünde urunup ejir çekip ýatan atyň müň derdinden bir derdine de teselli bermeýärdi. Olaryň aryp gelen jana göre dem almagy howa ýetmeýän ýaly. O sojaýady, burnuny parlaýdy. Onuň adamyň kameňdeş agyly gözleri bolsa eýem pellahana ýetip, özüniň ýyzy burunyň bolsa netijede alkyş alan atlar tarap seredýärdi. Anyň ýurugy arman çekýärdi. Attan ýykylanyna birini gypsyndyran sapyksuar gapdan tutup gelişine näme sömerişip durdyňyz? Şekini berketin ahyryny dip sawjyny. Kimdir biri mehnet düýüp soňuny sogurup şekin kesek boldy. Ol gyssa garada elini sanratmadymy näme bıçagy şekä degrenine at tetkirip gitdi. Bıçagyň ujunyň atyň bir ýere düşmenligi bellidi. Onaň adamlaryň bir kömegi geldi. Şeki gedildi. At ýynjylyny ýaly boldy. Ol uludan telim gerekdi mally da gum garwan agyny bir tarafa tüýjürjek boldy.
Emma ıskıntı boynunurgu onun o maksadını amala aşırtmadı. Atın yon ayağının birem şalkıllap yatan yallı. Durunun biri başını yaykadı. Birem armağanınızı ölcek o jene gördüydü. Ölcek sözün eşitten Hocam Şükür'ün dünya daşına ayrılıp bitti. Şu söz diyen adamım onu yek görünü. Ol göz açıp bir masalımın içinde askın diramattan düşün yali iki diyadını yapışıp doğrudan yerinin kaldı. Han istisalım merekeli tarafa deredip dımıp durdu birdenim. Umman deyip sesinine bağırın edip kıygırdı. Onun ağlayanlığı sanrayan sesinden mesi meğerin bildirip durdu. Ayağı sokoylu arrık adam mereke taraftan alıgap geldi. O gelişine de hanın görkölmesine karışman atın daşının ayrılmaya başladı. Umman ağı köyünü tesislerden tesislemekten başka da ol hayvanın dövük yencigine de düşünýän adamdı. Hocam Şükür'ün gumman nep kıygırmasam soň süýündü. Gumman ilki bilen atın boyununu illeştirip gördü de tesini sıkırman başını yakadı. Onun izi bilenim şalkıllap yatan üň ayağa yel yetirdi. Gummanın eli ayağını degen badyna at tesinip gitti. Tesis yerinden turup elini bıkınırıp dımdı. Soňam atın garnyna gulagyny tutup bir gara çekirip aşağı doğduğunu işledi. El ayağı tutuş göwre sanrap durun Hocam Şükür gummanyň dallifleýän ýaly oň ýüzüne han tamaşalyk nazarly garady. Nähili nim gummanjan? Gummandymdy. Gummanjan inim hey bir umyt barmy? Gumman bir gedek jogap gaýtyrmagy derek hanyň gözüne sorup berdi. Hanaga ýugurgy o görýärmi? O görýänni gumman atyn betbaşylykdan guturup biläjek ýaly. Hocam Şükür gummana tarap bir adam tüýüşüp ýezil bir görnüşe girdi ýylgyrdy. Wah hawolo asıl go görýän dünýä malynym go görýän gummanjan. Gumman siz aýatly söz diýmelli. Şonuň üçin diňe bir Hocam Şükür däl. Atyň töweregine duran adamlaryň hemmeden gummana tarap umyt bilen seredişdiler. Gumman siz Hocam Şükür'e garaşmadyk jogabyny bermeli boldy. Atyň go görýäniň şunuň orda inne gynyma hanagy. Bu sözlerden soň Hocam Şükür gummanyň yüz dönürýän ýaly ýygyna aýlandy. Bu orda hanyň öldürmeli bolsa öldürüň. Ýöne men ol gözüm görmesin diýdi. Emma hanyň özi agly bilen öldürüň diýmese, hiç kim ýugrugy tek çekip bilmejekdi. Oňa hanyň özüm gowy düşünýärdi. Şoň süýüne molesty salym geçen soň şol bir durkuny ýetmän belinäp pyşagyny togurup eliniň tersi bilen ýyda tutdy. Hocam Şükür'ün uludan pyşagyny ýerine alan gumman atın kellesine goýulan bolsa daman salmaktan taklandy. Ol ýegilen soň ýene dikeldi. Oğlunlar el güýçdiräň gaýrat edin, meňe elimde ıskyn ýok. Aty biderek gynanym galar. Emma gummanyň haýyşyna hiç kim jogap bermedi. Hiç kimin ol oğudan atyň damagyny çalaty gelmedi. Çekinmeň adamlar. Bu mahaldiňe sowap gazanarsyňyz. At gaty gynanyp ýatyr. Ahir dödümliräň biri şeýsiň ýanyna bardy. Ol pyşagyň ýüzüni barlap gördü de atyň baş ucuna baryp çökdüşip oturdy. Aňyrsyny bakyp duran Hocam Şükür damagy salan ýugrugynyň bogodynyň çykkan hyrlygyny eşitip gaşan çykdy da 3-4 adam ýoňa ýürüdi. Damagy salanynyň soňam atyň gözi ýumulmady. Şeýs janawar edip aşağı oturdy da atyň gözüni ýumdurmagy ýerine etdi. Ol her hil ýolun hyýalanyp gördi, netije çykmady. At edil zan ýaly pellehana tarap ýüzüni ýugurup ýatyrdy. Daşynyň garap duranlaryň gögünde bolmasa, atyň gözünde ahmar ýökünç, nägilik alamatlary bar ýaly. Gaýgyry tamam bolan at şapşygynyň tomaşçylary darga uranny. Olary başga birde saklady. Düýegoýun ýöwliýe tarapdan atyny ýorguladyp gelýän adam gön mereka tarap sürdi. Ol adamynyň eýeriniň ýygyna ýüzüne ýaglyk ýapylan aýal maşgala türdi. Atly ýüzlem taplan bolup gelýän merekanyň bir çetine ýetenine zylaw çekdi de daljygýan ýaly bowurak ses bilen "Büýüşmeleňiň ket hudasy nirde bolar?" diýip sorady. Kimdir biri ýerini ulap, goşutta ýerin duran ýerini talyp berdi. Atly gön şu tarafa türdi. Ýögary gürrüňleşip salaja ýadymdap gelýän goşutgan penniway nipes molly orad ýagly dördüsi. Atly deňlerine baran soň aýak çekdiler. Berden talamaldylar. Nefes molly geleni ýetdi. Ýigit, nirden gelip nire barýasyň? Belli işiň bar bolsa da aýdyp dur. Atly ýigit görnüşine göre 18-19 ýaşlaryndaky. Ol daýhan adam bolýarmydy. Goşarlar da perwanyň kyal ýöp ýogyny. Ol ejirleýän ýaly mulaýym ses bilen habaryny berdi. Agalar,
Ben ötüğüsü geçegici değil. Doğruyum aýtsam, bir gaçagyşy. Bu da ýolun gelýär. Maşgal alyp gaçdyňmy diýip, at ardyna oturan diýen maşgalanyň gyzyl zorawyny göz düşen penini baýtaklanyp bilmän toğra gördi. Hawagam, men gyýda alyp gaçdym. Birden ol berin jogabyny howplugaýan ýaly ähäňni ütgetdi. Men öz halan gyýdym götürip gaýtdym. Bizden nämisligin bar diýip, Nipes moğulda ýene toğra gördi. Atly ýigit ýöňünden adam gabat gelip toğra görýär. O toğralaryň hemmesini ýürütip taýynlap ýörün ýaly aýdylyp ka jogap gaýtyrmaga başlady. Sizden pena işläp geldik. Bir nenen misik bolýança howsarly etseňiz. Sen özüňde gany bir howsar bolmadymy? Men ýerden ýeke çykan ýigit. Ýöňüň ýerden olarsyňyz diýip, urad ýaglam dillenni. Özüm Garrybentden tejenden agam. Şondan soň näme etmeliýän ýaly? Ýaşullar bir-birlerini teredişdiler. Hiç kim hiç zat diýmedi. Ýene ýigit ýüzlendi. Ýylymyzdan kow geläýme kowpum bar, agalar. Bu ýylyň 6 dogany bar. 6 sam gyzma. Şu mahallagy biz olan ýerlerine düşäýsek, ýaşullaryň içinde sora görmän galan gowşutdy. Ahyr olam dilýärdi. Gowşut ýerini arkasyna tutup durşuny atly ýigitiň gözlerine siňetine jeretdi. Ýaşuly, näme tanajak bolduňmy? Tanajak bolamok. Onda näme beýle ýiti seretdiňle? Barda sorajak boldum. Soraň bolsa aýdy beragam, men gizlin ýagdaýym ýok. Bilen zadymyň jogabyny bereýin. Oğul, sen dogryňdan gel. Gyýyzy zoraýakdan alyp gaýtdyň ýa-da oň ýol iradylygy bilen. Ýigit gowşdyň gözüne garap bilmän ýüzüne şaktarly. Men bu ýeri halaýadym agam. Gowşut bar zadyň anyny etmek isledi. O ýigidiň ýüzüne seredip ýelgerdi. Halamak başga, halatmak başga goşagym. Gyýylyň gamşyna gazyl temsi ýöner diýipdirler. Göze ýakymlyk ýyl görse, hemme ýigide aşyk bolman geçmez. Megerem sen bu gyýy zor bilen atarna basansan. Ýigit boş töwüren aýdan geplerini anlama diýip gyýdyna aňarly. Aý sultan, töwregimizde duranlar hemmesem türkmen adamlar. Utanmada dillen. Sen meni halap gaçmagy raýylaşdyň ýa-da men seni zorlap alyp gaýtdymmy? Gyýy usulluk gören başyndaky ýapynjyny galdyrdy. Adamlar onuň owadynyna haýran galdylar. Bular ýar görmegi maşgala ýer gelip bilseň, biz saň gatam howsar bolar sip goşdy işini gepletdi. Aý sultan gyýy owadyn görküne münasip ýakymly ses bilen. Men biýigit bilen ahyrda şenni bile boljak agalar diýdi. Derew ýapynjyny aşap goýberdi. Pennibay töwekkel etdi. Men size öz ojagymdan orun bereýin. Sen adyň näme bolmalydyr diýdim. Annam diýerler ýaşuly. Annam bolsaň diýip Pennibay ardyny zırady da günnäwolugyna tarap ýerini salgady. Hal görnýän owa bardy. Pennibaýyň öýü diýip düşläber. Öňüni tenýit taňry ýalkasyny baýagy diýdi de zıraw zirtdi. O ýigidiň gelmegi bilen saklanan märekedi. Näme-nämedigini göýetirenden soň tüýşi urady. Birden gowuştan, "Aha, o ýigit" diýip ýöňrekden bar ýanyň birini öýde ýanyna çagyrdy. "Any bärdurly?" Çagyrlan. Hemrawul hanyň salgyçy nökerleriň biri bolan kişi geldi. Ol gowuşdan ketneşden badan ılgap oň ýanyna geldi. "Assalamu alaykum agalar." Ýaşullar oň salamladylar. "Hani sen araky hywa gaýdan nökerler bilen gitmänmidiň?" diýip gowuşdan toruq berdi. Hemrawul hanyň salgyçy nökerlerini hiç bir deper getirmeden sarıg sevtinden çıkarıp goýberipdiler. Kişi bolsa, hywa barandan iýwaly gün görmejek hakda goý edip, näme boldy şo bolsun urup sarıgda galypdy. Kişi torugy näme jogap gaýtarjagyny bilmän ýüzüne aşaktarly. Ýaşullar oň jogabyny da garaşyp durman geçiberdiler. Gowuşdan kişi iň soň kerek ýüzüne. Kişi begi. Hiç mahal asmana tüýkürmegin. Asmana tüýkürseň elmez ama öz ýüzüňe düşer. Şo güniň ertesi namaz mahallary alakşap gelen mälik gowuşdy. Gakasyň şagyr ýanlygynyň habaryny getirdi. Beýle ýeri özüniň ýöne ýere şagyrmaýany bildi. Gowuşut tä Pennibaýyň ýanyna barýança, näme üçin şagyrlyň hakda mälikden da soramady. Ýüz alyp Pennibay taýak getim ýolun gowuşuly garşaldy. "Han" diýip
Tezin petelden bay aşak etti. Bizim kim yüreğin it hüyetine mihman getir diyenler bolluy diyen. Oğuştan eyyem neme diyilecegini bir neme çakeden don tezini çıkarman durdu. Bay devam etti. Düğün kim mihman ıran yegidimedi. Bütün yüzü öldürüp, kıydım götürüp gidiptirler. Köpü görüp, yüreği atanım oldu. Düğünki anına matlı nuranı yüz yigit bilen görmeği kıyı, gözüm onu gelenine. Oğuştanın innamı zümşüllep gitti. Ene şu ikisini yürüyütü bağış ediptim deyip, garıyın botu yetenlerine penni bay ayak çekti. Yemay bile kapıyına sen koğuştan içerik girdi. Üstüne doğunu yapılan annem ukuda yer olup yatırdı. Koğuştan doğanın çetini kaldırını, diğeri yağlı yigidin güdünün adar kaklaştı. Onun giyinden asık gözleri, hanağı, men sizi hoğasar tutunup geliptim ahır diyen yağlıdı. Han cesedin başı uzununa sök dışı oturdu. Asık gözlerin gabakların üstünden ayetini yürüttü. İmanın hemrah olsun koçağın. Annemin gözleri yumuldu. Şonun soň yemay bilen ýerinden turun goýjutdan, gapdalyna dik duran penni baýyň ýüzüne garady. Ýalňyz nerese hossar çykdygymyzdan şu boldymy baýagy? Penni baý näme jogap gaýtarjagyny bilmän ýüzüne aşağı saldy. Anyň sorugynyň jogaby baýyň durunak aly ýolun üstünde süýnüp ýatyrdy. Mädeminiň garaýap galasyna han edip belläni 5 Cemşit doğundurun en kişidi Emir Mehmet Han pek pagatı jaýyň içine girenni. Dymyljak ýys gaňar şoguny giyjekdi. Emma iş bir gümra bolup aýwdoşyň gura oturan alygyz nökerleriň hereketi oňuny çekdi. Han pişke ýaly gara murtuny gelişmeýän maşyk burnuny şep eliniň süýüm barmagy başym barmaklaryň arasynda girdide de töwere ýynlady. Han burnun tutup duran üçün mankalap soğula verdi. Tınlap köp gidiyemi? Bıgelek nökerlüğün ikinci dillerini. Şu günler heptidenin 5 tırlaskan ok. Yani sağlı basım bir zinnege mısıkmaz. Kiyata vur gulok geleymese deyip nöker hanın sözünü tasdikladı da bir dadın aladası diyen yali yüzünü aşağı sallı. Gözünü yumdu. Bolsa da guloklar onun gözünden gitmedi. Oyladık bağlarının deyrenip kellesinden mün pikir ayladı. Özün dünyada bar olan işlerin yaramadığına baş koşan adam hata etti. Yanına hemrasından başka da hanın duran nunam unutup öz başını hüngürdüdü. El hepu sataşılıp yörlerini zahadı. Hey adam zadın kuluğuna tağımı basmaktan bir iş var mı? Şeydip naniyenine öğrenim yağışıdır. Birden ol, hanağa deyip batıl yeslerini de uyerini kaldı. Hanağa rehmedin. İnni men üskerdin boşadın. Gecerini yatıp bilemmek, uyun gece düýüşde görýänim, gulok mu da kelle. Öten akşam yenim düýüşme giripdir. Oňam gulok ýok eken. Pul sanadalyny görüpdik, mal sanadalyny görüpdik. Men at yatakda işläýin hanaga. Men däli ýani rehmedin hanaga. Gowy sen hywan at yatagyny daýsaň näde diýip han nökeriň sözüni berip maslahat berdi. Nökerden jogap bolmady. Eger ol garaýapda şey dip ýaşamagy razy bolman ýerine gidäýdi. Diňe öz düşünümdäle tutuş kowum garnaşlaryna da ullukan zelel boljakdy. Bala sagalary ata ýürüdilip öldüriljekdi. Şonuň düşünüm ol diňe bir gulok däl, oýlun göz sany bilen bolsa kysmatyna kaýyl gelmeli. Hyýu hanlygy 1854-nji ýylda garaýapda galatyrlardy. Oňa ilkilikleri garaýap gala diýýärdiler. Galanyň hujuýuny Emir Mehmet Han hyýwanyň agyr düzgünine takat etmeýän baş göterýän saryklaryň gözüni gorkuzmak niýeti bilen täze bir düzgün çykardy. Ol Mädemin hanyň marady, taragatda ýö täzirini artdyrmak niýeti bilen hiç şeýle çykdazdan çekinmejegini bilýärdi. Şonuň üçin dek gelmedik saryň kellesini getirene 10 tylla. 2 gulagyny kesip getirene de 5 tylla bermek şert etdi. Şonuň soňam garaýap galasynyň ady gulokly gala boldy. Bir getirilen gulagyň ogurlanyp ikinji gedek getirilmedi üçin kabul edilip alynan gulaklary deşip belli edýärdiler. Häzirim 2 nöker gulaklary tagmat oturdy. Mehmet Han iz koklu galadan uluk demal bilmedi.
Ol gapyanyň agdyna baryp diwara yaplandy. Kempiriň ardyny näetdiňiz? Hanyň sorugynyň soň ýökerleriň biri Ulmatardaky diwara ýelini talgady. Kempiriň ardy han ha. Mehmet Han saly berilen tarafa garady. Iki tany gulok inçejik ýylgyn taýag bilen diwara süýlenip durdy. Oňa aýypsyňyz, diýip Han ol işi makullady. Diwara süýlenen gulok Mädeminiň garşyna baş götüren ýa-da Hanyň tergünini talan sarygyň gulogy däldi. Mehmet Hanyň düzgünini bozan Agalyk atly sarygyň gulogy. Agalyk aga. Garaýaba gulok getirip 5 tylla gazanmak üçin ýöýüne gezmäge gelen ýegeniniň kellesini kesmäge düzmän gulogyny kesipdi. Gulok kesilen ýegen oglunyň ejefi dogonyň eden o gabahat işi üçin Mehmet Hanyň huduryna ardy gelipdi. Mehmet Han oňa dergazap bolup Agalyk aganyň iki gulogyny kesmek buýruk edipdi. Nökerleriň bir elindäki gulogy tagmasandan soň halta oklady da gapa tarap seretdi. Ýegodun näme habar bar Han aga? Ýegodunmy? Diýen Han gapyda durgum kanaga ditmän daş eşige çykdy. Hawa ýegodun. Ýegodun häli häzir habar ýok. Hanlar Hany beýle ýagdaý islam edip oturup bilmese gerek diýip ikinji nökerim sede goşuldy. Tekelen bu boluşy bir zadyň alamaty bolsa gerek. Ýüreg uran Mehmet Han ýerine gaýtdy da loh-lohlap güldü. Hey pam kelle. Bir ýagdaý tekelen başyna ýyňjek taýygyň alamaty bardy. Mädemin Han ýatyp galyr etmegin. Taňryň bir güni müňlek goşun çekip geler görün. Deýde çöküp duran tekelen madyr da. Han sözüni diýini görüp ýen dowam etdi. O da atlyň aladan etmäňde işiňi tutmaryň. Bu habardan soň Mehmet Han kän eglinmän gitdi. Dogrudanam Hanlar Hany müňlek goşun çekip gelýärmike? İkinji nöker öz ýanyndan delil agtaryp ynamly gepledi. Ýok, man geler. Müňlek goşun bile gelse, Nasriddin dağdan berik meýlim etmez. Hanlar Hany bolsa beýi söp döwün ýar etmese ynsalyp bilmez. Söp döwün ýaly edilmeli iş saragatly meseledi. Mädeminiň uzurky hyýy hanlary 1842-nji ýyla senini hanlyk eden Mädeminiň atasy Allahuly Hanam. 1845-nji ýyla senini han bolan Mädeminiň agasy Rahimul Hanam. Aredim vilayatynyň käbir beýlek hanlyklardan uly bolmagyna garamazdan özlerini İran şahyna garaşdy atap edýärdiler. Emma 1845-nji ýylda Hyýy hanlygyny öz ýerine alan Mädemin beýle ýagdaý bilen alaşmak islemedi. Aredimi Horasanyň hasabyndan çykaran ýolbaşdak bir hanlyk tipi aplady. Şonuň üçin Mädemin 1854-nji ýyly senini Türkmen toprugyna kän şoluş etdi. Türkmenlerden wekat ýygnap başlady. Beýagdaý İran şahy Nasriddiniň ýyňjylygyny gaçyrdy. İran marka Hyýwan Türkmen ýerine agyr geçsek bolmak onu kän pikirlenirdi. Ahyrym beýle işe ýol bermezlik ýürüni dugdy. Çünki Horasanyň Mädemin Han ýaly dikmeleriň 20 töwregi bardy. Olaryň eýleýän ýerim Haryýelyminkiden uly bolmasa kisdäldi. Şeýle uly mülküň eýesi bolan Nasriddin şah Mädeminiň Türkmen ýerine hökmranlyk sürjek bolmagyny kemtindi. Hyýwa baryp Haryýelymiň ähli ýerini öz goşunynyň atydyny galdyrmak istedi. Nasriddin şahanyň gelenimi netijesi baş wezir Sadr Agzam baryp ýetenden ol şahanyň pikiriniň ýalňyşdygyny aňdy. Ýekege şah Horasanyna hiç kime gulak asmady. Baş weziriň pikirlerini käme hallarda alaşmagy özüne kişirip bilmeýärdi. Sadr Agzam hyýwa tarap agyr goşun çekip gitmek üçin harwar azygyň gerek boljakdygyny, suwsuz çöl beýwanlardan geçilmeli, set müňmendil ýoluň köp görgüler görköz ýokdugyny aýdyp Oňa derek özüniň uly sykdajysy Türkmeniň ýerini eýlemek pikirini aýtdy. Şo güniň ertesi baş wezir gol boý kagyd ýazyp Mirze Afzal ýollyny Saraýatda uratdy. Afzal ýolly Saraýatda düşläp ketgulary bilen gürrüň edenden soň mar saryklaryň üstüne gitmeli. Mirze Afzal ýollynyň Nasriddin şahanyň adyny alyp gelýän hatynyň türkmenler üçin iň esasy beýwitli tarapym Hostar çykmakdy. Şah tarapdan ýekinlerini, mallaryny saptyryp ýören türkmenleriň şo bir adyny gutarmaga söz beren döwleti her hilli kat tölemekden gaçmajakdygyna Sadr Agzam ören gowy düşünýärdi. Türkmenler guloklar diýin mal wakyp erkin ekinip berseler, gazanyşlarynyň gylly ýarynam keleki birini bermek razy idi.
Nasireddin Şah'ın möhrü bilen Taragatı ýeren hatta bolsa, egerde tekeler Şah goşunyna gulluk etmäge 400 atlyny nöker berseler, 40 köýlünem girew berseler, Gezerti Nasireddin olar öz penatyna taklap, gezeki sapolçulundan dyndarmak kasam kılýar diýen wada bady. Taragat tekelerin ketgudalary beýle hoş habar bilen gelen afsal ýollyny hormatly mehman edip aldylar. Goştanyň dilinden Hazreti Nasireddin Şahat ýazyp, şerti kabul edýänliklerini aýdyp, asfal ýollyny mara uratdylar. Bu habar tekelerden öýkelep, öz neberesini ýany bilen alyp mardan bir mendillik ýollaky Garaburuna göçüp giden Hozam Şükür eýetini, ol Nasireddin Şah bilen tekelerin bir şertini mädemini buğuşlap, beýle işini sebäpkärin Goştanyny aýtmak istedi. Şeýdin mädeminiň güýji bilen Goştanyň aralmak külkülüne düşdi. Emma Hozam Şükür bir gedek hyýwy ýoluna atlanmady. Hozam Şükür Garaburuna gelenden soň kän mahal geçmäke Taryklyň içinde gözden düşen Ağaniyaz perwanasy Mustafa ul Kady Rahman Merdi baýyň ogly Omar Beg hem öz nebelerini alyp göçüp geldi. Bars ýylydy. Mädeminiň pikirçe Bars ýyly Bars ýal güýçli bolmaly. Şu ýyl onuň goşuny edermenlik baryny görkezmeli. Şonuň şüýnem 20.000 töwereg goşun 1271-nji ýylyň Araby aýynyň 7-sinde çarşenbe güni Hyýwadan çykyp Mara tarap ýöneldi. Mädeminiň goşun tany dürli çeşmede dürlüse berdiler. 1855-nji ýylyň 10-njy ýanwary täze çykarak bilen. Hyýwa halky beýle agyr goşun hini görmänli. Garry gurty aýagy bolan şok ýollaryň gyratyna çykyp, gesip barýan goşuny haýran galyjyp gün syýyndaýady. Duranyň köpsüniň ýüreginde bir ýygynyň sebäpkäri mädemini bolan gahyr galap mewjurýady. Gün nowardagymyzda ýöňü şäherden çykyp başlan ýüklü kergeniň aýry öýreden soň kesildi. Adam mary mädemin hany görmek arzuwyla garaşdy. Emma han goşunyň ýöňüne de soňuna da gödilmedi. Bu bolsa mädeminiň özü Hyýwada galyp goşuny terkezdirik etmegi Haryazym Kady bilen Muhammed Murat mehreme tabşyrypdyr diýen saklamaň döremegini etdi. Ýöne bir saklama ýalňyşdy. Haryazym Kady goşunyň öňüne gidipdi. Muhammed Murat mehrem bolsa 500 atlynyň firdary bolup bir ýem ahaly uratdy. Ol mädeminiň tabşyrygy bilen ahaly baryp, Hyýwanyň güýç kuwwatynyň ýegitilmezligi hakda irat arasyna wagt nediýat geçirmeli. Şeýdem ahaly ilatyny Saragaty kömek etmek meýlinden döndürmegiň garmyny galmaly. Geçşek geçip asmany galan agyr tuzun ýene ýere düşen soň töwerek iýimsaralyk boldy. Çagalaňly galmagaly köşeler göçülip gidilen ýurt ýaly gumgukly görüldi. Şondan soň şäherden çykýan ýaly köşäniň çetinden bir topar atly peýda boldy. Gelýänler Mädemin hanyň gol tutarlarydy. Iň öňden gelýän 4 san atly garby geýimli adamlardy. Olaryň ýerindäki bilegden ak renkliliginiň saýgaryp bolmaýan alabeler atyň üstünde oturan Mädeminni. Ol ukudan ganmadyk ýaly göýsüdükdi, agrasy, ören sus görünýärdi. Beýlekatlaryň hemmesiniň ardynda uly bolmagada böktürgüleri bardy. Emma hanyň aty belegleriniň agramy nazara alınıp menämi böktürgüsüdi. Mädemin han daýawdy, deginnekdi. Onuň atam öz gowrusuna kwapdyş. Başgalarynň atyny saýlanıp durdy. Kümüş appazjyklarla bedelen ýalpyllyk uýunum, daşdan terediňde maňlaýyny ýeke gözi bar ýalyp görünýän depeti aýnaly, gymmat baha kelleksem başga atlara dälle, diňe hanynka gelişek ýalyp duýulýady. Hanyň ýerinden 3-4 topara bölünip gelýän atlarym bolşuny görä bedelenni. Emma olar Mädemin hanyň aty bilen deňeşdirenni, eleşan köýnekli gözel gyýy ýalyp guraşy görünýärdi. Mädeminiň 4-5 ýadım ýerinden sürüp gelýänler Baban Yaz atalyk Muhammed Emin Yüzbaşy, Harnadar Bahadur, Bek Murat Teke hemde hanyň iň ýakyn geňeşi Muhammed Yakup Mäterdi. Muhammed Yakup Mäteriň edil gapdyryndan sürüp gelýänem, ýomut serkerdesi Amaniýa serdardy. Ulak ýoluň bir çetinden ýan gyryndygyna garamazdan Amaniýa serdar ören tus görünýärdi. Töweregindäki ýeginleşlerine gep södem atmaýardy. Muhammed Yakup Mäter mahal Amaniýa serdara tarap göz gytygyny aýlap goýberýärdi. Mälerke bir ýem dağanym bolsa, baş ýokmurwanyň ýoly düşmegi bilen ýol gyra adam ýüşüp başlady. Mädemin han süpürek geýinin garrylaryň, ogulun şoklaryň tagdim edip berýän talabyny başatyp jogap aýtarýardy.
Muhammed Yakup Mäterem öz hanynyň hereketini az görýän ýaly, onuň ýüzü bilen baş atýady. Ýasama da bolsa ýylgyrýady. Baş han bilen baş geňeşçiniň hereketini beýlek serkerdedir. Ýülbaşlarym edil aýynda görünýän ýaly bolup gaýtalýadylar. Eýo hanynyň goşunlary millet uruw taýpy düzgünne görä ýygynandy. Handyň soraýan ähli wilayatlerinden oba ornuny, tire ornuny, handyga gulluk eder ýaly belli bir nöker görünýärdi. Olar ateswap harç-harajat bilen üpsün etmegem nöker berýäniň hasabynady. Nökerleriň başynda öýel gowan megisi ýüzbaşly, müňbaşly durýardy. Türkmen taýpalarynyň Mädemin hanyň goşunyny gulluk edýänlerine atlyk türkmenler. Gulluga derek alınýan hasyllan belli bir nösörde salgyt türeýänleri de şaryk türkmenler diýerdiler. Atlyk türkmenler bolan Amaniýa Serdar könrügün şömtlarynyň ýökü tiretiniň Gutlubay nebesinendi. Eýo şunna barıp ýatan edermenlik görkezýänler ýomut ýigitlerdi. Ýomut ýigitleriniň serkerligi Amaniýa Serdar. Alarman saparmanlykda ýözüni kimse tanadan gahrymanyny. Garamurty tegelekden göremegi ýüzüne haýbatyp goşup duran o serkerdäni türkmen ýigitleri ýöldüriň müňbaşly hökümine sylap, hakyky hormat goýdylar. Eýo ketgudalary onuň edermenliginden çekilip mejburi ýagdaýda hormat goýmaly bolýardylar. Amaniýa Serdardan hem onuň batyr ýigitlerinden Mädemin hanyň özüm eýmin men durmaýardy. Amaniýa Serdaryň han ýöňünde de aýdany diýenni. Ol Mädeminiň öňünde Bekmurat teke ýaly ýaýaplap gün görjek bolmaýardy. Adat boýunça iň batyr, iň edermen, iň ynamdar ýigitler ýürüşde goşunyň başky tapynda bolmaly. Mädeminiň ähli ýürüşlerini goşunyň başynda durýan mydama ýomut ýigitleridir. Başka tapda durmak hormatdy. Şo hormatdan peýdalanmak hemme milletleriň taýpalaryň ýigitleriniň hemişelik ardy bolmaly. O hormat bu gedegem Mädeminiň salagat ýürüşinde hem Amaniýa Serdaryň ýigitleriniň paýyna düşdi. Heýwanyň öz şygyryna görselerem, ýürüş taparlary uğrularyna ýollydy görselerem, Mädemin hanyň goşunynyň başyny çekýän ýigitlere haýsy milletden garamazdan ýer aýratyn hormatly nazar bilen garaýady. Ýakymly sözler aýdyp galýady. Adamçylykda başga toparyň ýökerleri bilen senemeni dawa jenjil turanydy, oňoýly ýagdaýmyda ama Amaniýa Serdaryň ýigitleriniň tarapyndadı. Şo tapawut, şol hormatyň manysyny, neşetine ýomut ýigitleri ýöldüriň Serdary Amaniýasy düşünýärdilerim, oňýardylarim. Şonuň süýnem ýigitler Amaniýa Serdaryň başy süýnäl, darnawy süýnem baş goýmagy häzirdiler. Emma bu gedek ýürüşi uğrularynyň asyl uğralmazdynym odal dogry ürgünje gidip geleli bäri Amaniýa Serdar daşty patyndan sır bermezlige çalışdy da keýpsizdi. Peşeneli ýüzünü maý gelenne döreýän ýylgyrşam ýatamaýardy. Amaniýa Serdar agyr u ýeňil parky ýok, ýürüşi uğralmaly bolsa, doguluk mekanyna baryp gelýärdi. Dostlar dogun garynda dostlarla salama ýlanýardy. Onuň bitmesini ýyleşleriniň hemmesini dogry düşünýärdi. Şonuň üçin Amaniýa soňky gedek Tienes obasynyň deňeçini uğradan, Oradmy dagy Serdaryň atynyň uýunyna ýapyşdy. Inim, uğradan ýoldaş bolmaly. Aman gitdi, aman geldi. Soňra näme üçindir ýüzüni aşağı salyp gepdi. Ýöne şu gedekki saparyň on soklu göwnümden turup duranok. Dogry, ýagdaý bisak çalışyrym. Duýýan. Senem özüň kidälinim. Ýöne inim Amaniýa Serdar tiretiniň ýaşulygynyň aýdanam aýdyp bilmedik. Sözler hakda şopurda düşenni. Ýeli hyýwadan çykmaka oýlanyp başlapdy. Asrol bu gedek ürgünje gidenne diňe bir gedirenje däldi. Mädeminiň şu taparky etjek ýürüş hakda maslahatlaşmakçydy. Emma o barada Oradmy agada aşyk dil ýaryp bilmedi. Amaniýa Serdar ýaşulygynyň ýagdaýyny da kimse düşünýärdi. Ýaşulynyň aýdan iň soňky ýöne inim sözünden soň hyýwa bilen baglanşykly agyr meseleler, bozulmasy şertler, ähtler ýatyrdy. Şol ähtler diňe bir ýomutlaryň däl, şowdurlaryň hem ýemrelleriň hem garadaşlylaryň hem aýagyna salan dudakdy. Şol dudagyň uýjyny akadan zaraň bir tarapy bolsa, hyýwada Mädemin hanyň elindedi. Bala şagyryň arsyk bardy, şodan zara baglanandy. Mädemin han keýp şag mahallary ogullar mekany bolan daş oğul berikdir. Daş şalyk atydyr. Emma hyýwa onuň berikdir diýerdi. Şeýlelikde Mädeminiň eline akadan zara haýsy ýana dartylsa, türkmen ýigitlerim şo tarapa gidibermeli. Amaniýa Serdarym şo ýigitleriň biridi. Mädeminiň saragat ýürüşiniň hakykat ýüzüne geçip uğraly berem,
Amaniya Serdar şol agar oý pikirin asynady. Mädemin han türkmen serdarynyň kalbyna bir gara gopluň arlaşandan ýady. Aslında ol şeýle bolmaly diýip sakem edýärdi. Emma Amaniya Serdar bir kowsum teki üçin Xiwa hanlygyndan 100 dönür etmeýärdi. Birincide ýumutlaryň aýagyny baglandan jyry Mädemin han diýen bir tutýardy. İkinciden Amaniya Serdar ýözüniň türkmen uny garamazdan kalbyna saragyp türkmenlerini esasanam olan ket kudaty bolan gowşutkany ullakan hormatsyla ýa-da milli duýgu beslemellerdi. Çünki gowşutkan Xiwa gelenni onun Amaniya Serdar bilen uçraşmadygy üçin Mädemin han ýerine gelen etdi. Mehman gaýdandan soň bolsa hanlykda garat gurrun döredi. O gurrundy habar bermegine görä gowşutkan Amaniya Serdar bilen duşmakdan ýörüte boyun gasarypdyr. Gowşutkan öz ýerini terk edip Mädemin hanyň hyzmatyna durýan türkmen ýigitlerini ýigit hasabynda almaýanlygyny, olar näletleýänini aýdypdyr. Bu habar Amaniya Serdaryň onuň ýigitleriniň gulagyna ýetirilmek üçin ýörüte oýlun tapylan perimdi. Özüniň gowşutkanyny berjigin pes saýmaýan, ýeşire was Xiwa hanlygynyň gadaply goşunynyň başga tapynyna ýigitler durýan Amaniya Serdardy Xiwa gelip özü bilen duşman giden, salam helik alysman giden gedem teki hanyny ýigrenç döräýmelli. Mädemin hanyň guran periminiň netijesinde dören ýagdaýy ýomuk Serdary Xiwa hanynyň isleýişi ýaly düşünsede barbyr Amaniyat ýong Serdary meňzemeýärdi. Ol ýetigöz, ýeti gulokluğundan gümmaş bir adamy urulyp, hiç kim bilen gepleşmän, köplünç işini hümledip ýördi. Ýeleti ýol alan röýsüdi. Köpü görün Mädemin han ýomut kılıjynyň teke kellesinden gaty kesgir ýenjekdigini on çokly bil baglamaýardy. Şo meselede onuň bulaşyk pikirden dowaly kalbynyň bir kunjukdy mümkinlik bukulyp ýatyrdy. Şonuň üçin Mädemin han Amaniya Serdaryň ýigitleriniň goşunyň başga tapyny çekmek hormatyndan mahrum etmekliň gamyny ýedi. Olar hyýalyna türkmenleriň ornuny hanlyga ýardam bolsun diýip Murgabyň ýokary akymyndan gelen Jemşit nökerlerine berýärdi. Mädemin hanyň Amaniya Serdardan soň türkmenlerden, Garagalpaklardan aýratyn üns berýänleriniň birini hem Bekmurat teke diýerdiler. Olam Hiwanyň öwgüli ýüz başlady. Bekmurat teke ejide ganimlik etmekde garaýapdy ýakazyn tanadan sebäpli Mädemin ony ýöz ýanyna çekipdi. Her ýylyň awyny ýöz tasyryny awlamaly ýaly. Mädemin han türkmenleriň üstüne dökülenni Bekmurat tekanyň köplenç öňden goýurýardy. Kimiň näme hili pikirde digine odurlan beret teke ýugurdy beret sapar diýilene diýärdi. Gulokly gala gurlan soň Mädemin ony Mämmet hany derek bellemek islerini Bekmurat tekanyň özü gala ketkuda bolmakdan ýüz dönerdi. Täze onuň ýaňa işler ot bilen ýalyna ýuguran sarykdyr tekeleriň Bekmurat galada udok ýaşatmajakdygy görünip durdy. Oňa bolsa Bekmuratyň özü kimse düşünýärdi. Şoň üçin ol Mädeminiň türkmenleriň üstüne şu edek güýe diýen ýörüýüşine şäkli begenýärdi. Beýle agyr goşun bilen Bekmurat teke ýeride sen türkmen topragyna baryp görmänni. Beýle goşunyň sinne ýüzbaşlyk etseň, bir ýerde aryň köýen bolsa ýerini salmak boljakdy. Birden ýar döwlen söwde ýapylan turan aýag ýalaňaç garip köýen bolanjak. Way birinki diýip çirkin gaýgyrdy da topar atlary tarap okturuldy. Ol bara barmana eýdi kataryň şepinden barýan maňlay takar dolatyň jylawyny ýapyşdy. Atyň duýdansa gara çykma bilen Bekmurat teke tas ýykylypdy. Ol bir bilen zordan eýeriň gaşyny ýapyşmak ýetişdi. Beýle kellenem ýeginne gaşan telpegini tutdy. Şondan soň ol osul bolmady. Bekmurat teke öňe garagady, ýörme gamsyny bir aýlady görün. Ýatagyny akymy ýa-da meýdanyna gelip ýörke atyny aldyran oglanjyk ýeri ýadylýar berdi. Neresi demişini doğrunu için bir vadet yedin çıkarman islim hal geçirden vay ölüme edip kıyırdı. O ses kulağını yetenini Bekmurat teke garam ortun tipada da yırgardı. Ölsen imanın hemra olsun. Garamtıl doğunun beylik hem gara uşak gören kuşolan telçen takkallı. Udayın murtulu yaşlı oğlancık derre yerini kalırdı da. Tor han kulun. Hanı teylap ismini han kulu lakıptım. Emma ki seni urýandyrym han nökerleri boldy çykdy. Şondan soň o ýaşul at üstünde oturan şeýle bir nazar bilen garady görün. Göreşlerini gorka alamatynyň bardygyny garamazdan onuň bakyşy Bekmurat tekany eýmendirdi. Bolmasy ýagda ýüle şikayet edip Bekmurat teke garşylygy böyle kat düýpräk garşylyga ýagyrdyndy. Emma selçen takkally ýaşuly beline ak saply özbek puşagynyň bardygyny garamazdan hereketi el bilen däli dilli etdi.
Uluk hanymyz Mädeminiň nökerleri beýli ki ejidi işe gaýymdyr ütmeýädik. Yumruk ýahly beçäniň tenine tiýig salsaň, Huda sen goluň ysmat eder. Sen hem ogry hem ürsem bolýan. Hem biziň atymyz mutun alýan, hem Taňryga kazyny derek biz urýan, ýygladýan. Han nökeri beýli kynama artyr ütmedik. Dogry öz atyna agysyl degen Bekmurat teke, tiýagat getirilenini onuň niriden nähir ýoly alynan bir habardy. At getirilenini kimden näsi teňe alynanyny şu magal soramanyny Bekmurat teke ýadyr, haýran galdy. Ol ýylbaşa getirilen at kimdir birinin ogrunyň rüýdüpe, hut şu ýaşyl ýüzüň sözüne şerin sakam etmeýärdi. Şeýle de bolsa, beýgüne oglunyň şeken adatam, ýaşylynyň köp maňaly sözlerim, döwletdäki sady göreşleriň uçuny bilen sırmaşyp gönderilýän onur sadamyň içki ýigrinjim Bekmurat tekeni oýlandyrmady. Garmy gürmeligi nazar kaklaşan Mädemin han, oglanjyk Bekmurat teke tarap topulunyny at başyny çekipdi. Düzgüne görä hanyň ýany bilen baryan adamlaryň hemmeden Bekmurawanyň hereketini aýtardy. Emma özbek ýaşulygynyň teýenli sözlerinden soň gepläýmelen bolsa, Bekmurat tekeni dil ýaryp bilmedi. Şonsa märekanyň arasynda düşen damaşlykdan bir hili howp netijesi çykýar boldy. Ýagdaý düşünýän ýaly atlarym üren parahat durdular. Bolun wakan öz gözüyle görenden soň hemme kişi Mädemin hanyň öz gepleri ütdi. Emma olum geplemedi. Şular ýaly oňoýsuz ýagdaýdan oňoýly çykyryk tapmagy başarýan üçin hanlykda iň fiilinýän Muhammed Yakup mäteremdimdi. Ana şonuň ondan mawgulyn gorkunç ümsümlükden howp ýagdaýdy. Ahyr amaniýa serdar geplemeli boldy. Ýerlen uyalmadyň Bekmurat? Sene tüz Hudaýyň peýgamber hatasy bilen dörter diýilen etdiň. Beýgunäni günäsiniň ýoklugy üçin urmak be ammatasymy Bekmurat. O ýenesi ýalamadyň bu atyň eýesini men näme bilen serdar. Urulmajak goly ýapyşmasyna. Birdenem ol öz aýdanlaryny, eden hereketini ýumurlajak bolýan ýaly haýwatly setiniň ähäňini üýtgetdi, ýoşady. Özbek durragam seni bugün görmellerler serdar. Gamsydyr da. On soklu batly maýlamadym. Batly bolmagada ýersi urulun gamsyda garaw badyr diýip türkmen ýöne ýaýdan näler? Bekmurat. Özüň gowy bilýän. Menkä aýtmak kärki. Iki türkmeniň arasynda näme gep burun açyk eşitmedi. Maniýany Mädemin han ara esli bolsa-da sory görmän durup bilmedi. Näme serdar? Jogap okumaly Bekmurat teke bolsa-da sory amaniýa serdar görüntürli. Bolun işi baştan ayak görse de han ne sebäbi maňa ýüzün ýaky. Ya iki türkmeniň biri-birini ýumurlaýyşyny barlap görmek isleýärmi? Ýoksa näme? Başga niýeti bar bolsa ilki bilen Bekmurady ýüzünür dahyryn. Şeýle pikire gulluk eden amaniýa serdar iki tarapynam ýerlen bermezge çalışdy. Hanaga günä kılnypdyr, günäni ötüň. O näme günä? Bat bir günä ýol bilen Bekmurat hany taşypdyr. Ateýden beter razy edilmänmi näme? Galar hanaga şu günäni ötüň, bir towuk gaýdýar. Gör bolary. Itiň agraly bolsa-da gurt ýeline berger diýip türkmeniň ata babasy ýöne aýdyp geçmän ekeni. Biri-birini itten meter ýigrinýän rügülün ýer jaýgyryny sırt gaçyrmaýa bolar. Hani sen ahyryna şen tarap salşyň öleli. Men seni hine gabaýmazmakam. Hin tüýüni atlarny. Bekmurat bir amaniýa derip iki tane tilki gözüniň öňüne gelen Mädemin han agyrynyň bir gyryjygyny gyşardyp sala jyryp goýberdi. Ýeser razy edilmedik aty han ne sebäbi men ýamışyn. Oňa näme diýersiň? Aslynda o at nädip siziň ýeriňizde düşdi? Atyň nähil ýolly düşen amaniýa serdar adel. Bekmurat teken özüm dogry bilmeýärdi. Şoň üçin ähli goňuny bütün baýlygyny elini gideren bu kora adam ýagdaý günümen aýtdy ýerdi. Ýagdaý bilen tanışan Mädemin han mekirlen bulunmaly boldy. Dawagar tarapyň biri öz goşulmaşdy, beýlik tarapym öz ýylyň wekilidi. İki tarap bir da takdy dawalaşanny, olaň birini hökman tersimelli. Halkyň öňünde ýüzbaştyny eýerden düşürip, ateýetine gaýtaryp berdi, ýüzbaştynyň maskara bolup, oňa öz nökerleriň öňünde biýawry boljagy kuşdy. Ölüm köpsülüň göwüne diýip, uly töweşe giýiljek kulturka nökerleriň garaşyna gitmek hiç kime
gerek zat däldi. Ýöne bir ýüzbaşynyň göwüni, awry diýem halk köpçülüğiniň garşysyna gitmek. Onuň göwünü degmek bilenem han diňe utuluşgadan ýady. Iki tany skalgasy howply ýörelgäniň arasynda näme etjegini, haýy skalga tarap uğrajagyny bilmän oýlanyp duran mädemiň birden ýüzi ýagtyryp gitdi. O gara doňny, gara usokly ýaşlaýlyny. Atın bagasy näçe teňňe durýar? Mut ýerlerine giden atynyň iň gurmanyny bagasyny aljagyna ynanynan bişär berip kalif begenni. Ol begenişden dören aljaňlykdan ýaňa beýik hanyň özüne gönüp duran torugyny jogap bermellerime ütmedi. Gojanyň aljagyny ýagdaýyny duýmaýdy men han, belli bir jogaba da garaşyp durman penjereden näktirlany çak güle tanap garyba tarapy uzatdy. Mesaňa men ýen beş atyň bagasy. Ýöne razy bol. Ýalňyşdy ýömer bolmaýar. Sen atyňdan bir ýalňyş kerebine düşüp durdy. Uzadyryn tyllany almak üçin gereginden arta kerek eden bu Kur'anyň barmaklary ilki hanyň däli onuň ýalpylyk hywy dogynyň ýeňine degdi. Gataňsy dogynyň ýüzüni sypap gaýdanny hanyň dogynym garybyň eline tyllap otdurdy. Bir razy, münkerem razy. Mädemin gurun hilesini ahyryna çyn dowam etmek mümkinligine düşdi. Ol gün ışıgyna lowurdayan dogynyň ýeňlerini galgalyp iki elini ýokary götürdi. Eşitdiňizmi adamlar? Bir ýalňyş ýol bilen atyny gideren benne razy bolanyny aýtdy. Eşitdiňizmi adamlar? Eşitdik. Ol razy diýen ýeňsel ýogyn ýetler geldi. Şeýlelikde bolan işe uly kiçi şaýat boldy. Atlar ýene ýola düşdi. Gurun ýeňiljek piriminiň şoguna düşmek üçin keýpi götürilen hanyň howalysy bilen toldy. Uğralarına Bekmurat tekäniň deňiniň geçip barýaka mädemin han käýnýäninem, akyl ýüri diýänem taýgyrtman. Ayak bilen emes, baş bilen işlemelidir. Serdar diýip pişirdi. Mädemin pişirdanym bolsa, Bekmurat teke han öňünde pişirdamagy biýdepli gaza eden soň haýkyryp jogap berdi. Dürtay diýäňiz han agy, dürtay etdiňiz. Agyr ýüklü diýerler haýal ýürýärdi. Şonuň üçinem 20 günden soň daýa hatyna ýetildi. Şo ýerde hem mädemin han bir perman çykardy. Kowsum bolup saýlan ipdaşdan goşuny ýerden permanyna daýa hatynyň uğramazyny öňürdi. Döwrekde köýni zaýlary ýykyşdyryp, adam maşyna 5 tane kerepis götürüp gitmeli diýip buyruk berdi. Beýle buyrugyň çykarylmagy belli bir mendir geçirinden soň arsaklary bellemäge diň sallamak üçin. Odalam ok däri gerek ýara bilen ýüküm madaly ýetip goşuny keripçi götürmeklik gaty ýokuş degenim bolsa, anyň buyrugyny ýerine ýetirmek ýokmany bolan üçin daýagatynyň 100 000 keripçi köwlendi. Mädeminiň hyýaly ýene bir hepdiden mara baryp düşmekdi. Gün ýangylar başlapdy. Goşunyň ýöňi esleri ýetende mädeminem golstorlary bilen atlanmak ýalynyp durdy. Birden ol ak çadyra tarap elini talgady, goşum diýip gümürtük söz atdy. Bekmurat tek onuň ýanyna ylgap geldi. Anaga, goşuňa sanlyk bir uğradyldy diýip ýaýaplaýjagyny habar berdi. Mädemin onuň ýüzüne de garaman goşum diýip galap bireslerini. Bekmurat teke 5-6 adamlykda duran alyny sakar doraty togutup minidi. Bir ýem gözüni iten ýükşülen ýerden ýetmek üçin goşunyň gapdalyny atyny ýüzüne taldyrdy. YouTube Mirasym kanaly. Han ayagyny üýüňe ýetirip ýetirmänke, eriň üstüne peýda boldy. Ol özüň iki şuwalp ata minrenlerine kemsinde menämemi, göwüni berlik bilen öňe tarap garady. Ony ata minrenler bolsa, han teretmedi. Te atyň ayaklary deňlerinden geçip gidýänse, tagdim edip ýere bakyp durdular. Daňataragy ýene täre yaratmak maksady bilen öýden çykyp gitdi. Emma ol öýden uğranmadyna näme maksat bilen nire barýanam ýadyna çykardy. Onuň kellesiniň içini gurşuk ýýän ýarly. Başa aýlanyp käte ähli zatlar tersine bolup görünýärdi. Gözüniň öňünde käte peýda bolýan daraw gyzyl tegmirler dünýäniň ýartyny gyzyl reňki boýap görkezýärdi. Gyzyl reňklerim goja gyrmyzy gan bolup duýulýardy. Ol gyrmyzy ganyň içinde de ogly, orada ýürüp ýörünýärdi. Sowzuk şemal düzlükde atsalýardy. Owadan gary tirip duranýardy. Emma asmannaky hrawogawun biýarlaryny ýada salýan, her ýerde ferenleşip görünýän ak bulutlar ýagardy därli.
Günbatarın şemaly güýjäp berden. Daňatar aganyň aýagynyň ýanyna ýatan peşmegi öňüne salyp togulap gitdi. Goja allan içigi bol peşmegiň ýerden dikana feretdi. "Dur, peşmek" diýip gyýgyrdy. Emma onuň gyýkyrygy peşmege täsir etmedi. Peşmek şo togulyp barşyna gitdi oturdy. Aýwatynyň soň esle garaşdy, peşmek daýarman soň. Daňatar aga harlanjak boldy. Ol könüzi donyň iki tyýyndan guşagyna ysyrdy da peşmegiň ýerden gap gitdi. Peşmek düzlükdäki ýannak somurtoklary durup, şeýleten başlaryna degip käte-käte ýerişip saklanýardy. Birden şemalyň güýjeme uly daňatar aga bilen erjeşýän ýaly, ol ýeti berenne ýerişen dadyndan sapap ýene togulyp gidiberýärdi. Gozy da oň ýerinden gyýardy. Daşynyň güräýmä gozy bilen peşmek kogudum gaçdym oýnaýany salmedýärdi. Ahyrdan peşmek alagyň gyrasyndaky şukura ýetip saýlaşdy. Daňatar aga onuň saklanyny görüp, "Indi nirega serkan? Azalyň meň elimdedir zalim" diýip pişirdi da algamasyny goýup oňa tarap ýöreberdi. Ol peşmegiň ýanyna ýeten soň iki elinin bıkınına vurup onuň üstüne teretmäge durdy. Peşmek gymylamaň ýatyrdy. Diňe köwege gelip urýan şemal oň işiniň geçip zalim tedýärdi. O ses boldy daňatar aganyň gaharyny ýetirip gyzyndyryardy. Daňatar aga sokoýraýa bilen peşmegiň üstüne basyp gördü. Aýagyň agryny sylamadyk peşmek şatardap teretdi de ýere ýetmişdi. Goja ony iki aýagy bilen depelemäge durdy. Esle salam depelenen peşmek ogrunyp samyna aýlandy. Şondan soň daňatar aga alagyň ylgary gumundan penjelep aşağı çekdi de peşmegiň üstüne gömdi. Soňam gumuşmeginiň ýanyna çöküne düşüp oturdy. Samrady. Daňatar aga alaňdan daşlaşan soňam aýak çekip ýerine gaňarly da bir zatlaryp şardady. Şondan soň bolsa, ol hiç tada ýünüs bermän alagyň gaýraty bilen aýlanyp günne gulugyna bakan urdy. Ol şep salamlaryň işi bilen gidip barşyna mulaýym tezi bilen hiňlenip aýdymaýdy. Garip bilbil soyun bilbil sen onu ağla men munna gariplykda köýün bilbil sen onu ağla men munna garip bilbil bulmanaşy aktyrma gözüňden ýaşy garip köňlümiň sırdaşy sen onu ağla men munna. Daňatar aga penni baýryň owasyna gelip ýetdi. O hataryň gulmataryny girip tä günne gorsetini. Penni baýyň agyny ýetinçe, howanyň şigrekliginden menämemi oňa gabat bilen adamym bolmady. Daňatar aga penni baýyň öýüňem deňinden geçip gitdi. Onuň ýokurda öýü ýokdy. Şoň şeýle 20-30 ýadım ýöränden soň ýygyna aýranyp daýandy. Penni baý, penni aga diýip gaýgyrmaga durdy. Öýden tes çykmady. Şoň şüýnüm daňatar aga tezini ýetgizerek ýoňusun haýwatly tesirini gaýgyrmaga başlady. "Penni baý ho! Penni zan ho!" O şeýle sözlerle ýygyny men 5-6 kerek gaýgyrdy. Ahyr soň gap şakyrda başlady da öýden mälik çykdy. Onuň görnüşi gaharly. "Penni baý öýde ýok. Ol gorgora gitdi." Daňatar aga sal-sal edimlep mälige tarap gaýtdy. Ol hili onuň ýanyna ýetmänki. "Sen kim bolarsyň? Sen penni baýyň kakadymy?" diýip sorady. "Seň adyň nämedir?" Bu soragyň mäligiň gahar gaýnady. Bolsa da ol daňatar agan tanany şün gaharyny ýutdy da paşa gitdi. Şowur mahallada daňatar agan tanamadyk bolup oňa adyny tutmady. "Meniň ogly bolmaly ýaşuly. Maňa mälik baý diýerler. Habaryň bar bolsa aýdy ber." "Ha, mälik baý diýsene. Mäligim asyl besenmesiň. Assalamu alaykum mälik san. Salamu alaykum. Mälik gulzan. Gorgunjamasyň mälik san." Mälik onuň akylynyň ýerine däligini derrewaňdy. "Salamu alaykum ýaşuly." "Ýok, ýok, mälik gulzan. Men sana salam bermelilerin. Özüňe salamu alaykum. Müňe de salamu alaykum gurgunçylyk mudur?" Mälik gülmekden zordan saklandy. "Gurgunçylyk. Özüňiz hem gurgunmy?" "Hudaýa şükür." "Tüýnüňiz hem gurgunmy?" Mälik jogap bermäge ýaltandy. "Baýtalyňyz hem gurgunmy?" Mälik saklanyp bilmedi. "Baýtalymyz bilen teňde işiň bar." Daňatar aga mäligiň sowalyny üntem bermedi. "Taýsana hem gurgunmy?" "Ýaşuly diýene" diýip mälik gaharlandy. "Hana aýtsaklaryň bar aýtda şu ýerden tiýdire ury." Daňatar aga ýylgyrdy. "Ury diýäňmi?" "Ury diýen." "Nirak uramaly?" Samramalar mäligiň haris ýüregine düşdi. Ol ýerle silikdi de ýöre berdi. Emma ol iki atman kaýynyň iten daňatar aga oň ýeňinden çekdi.
Ey adam, ta gapyl et. Melik ayak çekip habara garaşdy. Goza edil onun öňüne geçip durdy. Hiç kime aýtmanyp andyşdyň. Men taňa bir gildiňce zada aýtşy. O näme diýse bolýar diýip sebäp bilen rady bolan Melik, "Wah, 10 gezege mally şeýin ne?" diýdi. "Näme darandyşýaň? Näme denişdiň? Onu öküzüň siýdiginden andyşay." Melik'in hem gülküsü tuttu, hem gahar geldi. Bar şondan andyşenmişimde. Daňa taraga Melik'in ýegine ýapyşyp, ýeki gözüň onuň görejine dikdi. Men ötün gece düýş gördüm. Sen Orazan tanaýanmy? Orazyň adyny eşitden Melik'in ýenji sanrap gitdi. Öz sebäpli şeýle güle düşen gojanyň halyny gaýpy geldi. Ordan men Orazy tanamok diýdi. Ýöne aýdy ber. Ana Melik san düýşimde Orazan maňa. Kaka, meni öldüren Melik sandyr diýdi. Şu sünmidir Melik guly? Melik gojanyň gözüne garap bilmän, ýüzüni aşağı saldy. Ol näme etşegini bilmedi. Garryny tekläp gidibermelim ýa-da onuň hasratly ýagdaýyny synap durmalymy. Melik şu iki soragyň haýsyny jogap gaýtarjagyny bilmän Nurka. Daňa taraganyň horkullygyny eşitip ýüzüni galdyrdy. Emma gözi eýýäm, onun iki şädim daşlaşyp, azgarly ýerde aýbudaşyny gurap oturun eken. Ol hünü bir ýan aglaýady. Göne de onuň ýeňi bir göz ýaşyny tüpürýärdi. Emma ýeki özüň aňarsyna gidilenip ýatan gam gusta ýetişbildiginiň göz ýaş döredýärdi. O damjalar, köne de onuň ýeňine saklatjak damjalar däldi. O damjar ölümüň döredin damjara bolan sebäpli onu diňe diýerek kepelip biljekdi. Melik tap getirip bilmän, daňa taragan ýanyna bardy. Ol töwelle etmek istedi. Emma töwellänim nämeden başlajagyny bilmän, onuň garşysyna geçdi de çommulyp oturdy. Daňa taraga inni sessiz aglamasyny dowam etdi. Ahir Melik saklanyp bilmän, "Aglamasana ýaşuly" diýdi. Daňa taraga oturun ýerinden iki elinden öňe tutup Melik'in ýegininden ýapyşdy. Melik ýene onuň gözüne garap bilmän ýüzüni gapdyra togdy. O ýüzüni togdy da gulagyny togup bilmedi. "Men aglaman, kim aglasyn Melik san? Sen taňry benneti. Sen musulman şagasy, sen bir bilahirin. Hudaý meni iki eli bilen urdy Melik san. Men oğlumy öldürdiler. Men ýekece oğlumy. Menin nädeýin? Duluma gelin getirjekdim, toý etjekdim. Meni öldürdiler. Indi men hädeýin Melik san." Daňa taraganyň sesine oğul täzece öýden çykdy. Ol ilki wada gapynyň agyny yerini alkymny iltip ank bolup durdy da. "Öýe oğlum mar bolan şeýin hiç zatdan çekinmän göni geldi." Oňa gözi kaklaşan daňa taraga aglamasyny goýdy da ýylgyryp seretdi. "Oğul täzece salamu aleykum." Oğul täzece "Salam almankas" oğul nazar bilen Melik'in ýüzüne garady. "Eze, şu garry şu oğul öldürler adam bolmaly." Oğul täzece daňa taragan tanady. Onuň halyny haýpy gelip ýüregi agdy. "Salam aleyk daňa taraga" diýip ol başatdy. Goza zykırdap güldü. "Özüňe salam aleyk oğul täzäge." Oğul täzece bir dat diýjek boldy. Emma goza oňa ýol bermedi. "Men ertir oğlumy ýörýän gelin. Gudamyza bir tokluzyk berelipdik. Şonu eltmesegem gelin aljymy sory men gaýdy bermeli. Toy meňzep gelin aljymy şorda sory bitinne. Bir tokluzyk kardy beräýdi oğul täz." Oğul täzece diýilýän datlaň oğlun oýunjagy ýaly bir zatdyny akal getirdi de. Bagty pes gozaň göwüni awlamak istedi. "Bar Melik san, ýatakdan bir goýun alyp gel." Soňuldaňa taraga eşitdirmejek bolup şyrdy. "Eki desem ýokly." Melik turup giden madyna daňa taraga oğul täzece ýölendi. "Gelin, otur men saňa arzymy aýdaýyn." Baýal 3-4 ýadım ilerräk oturdy. "Oğlumy öldürdiler, oğul täzece. Indi men nädeýin? Kim men ganymy alyp berer? Hoşsarmam ýok. Kim men ganymy alyp berer oğul täz?" Oğul täzejäň bokurdygy doldy. O da ordan "Wah, eli kesilmiş. Ahirady tepdeki bolmuş kan hor diýmäge ýetişdi." Ol aglamaga başlady. Melik bir garaja gözüni göterip getirdi de daňa taraganyň öňüne goýdy. Eldeki bolan gozujuk gaşşagan bolmady. Gaýtam ol gojanyň gözüne seredip näzijek ses bilen "Me" etdi.
Vay, meğlerim miliye. Deyip daňa taragy gözüniň yüzünden typady. Guzuzum ey, ulalarsyň o, goş bolarsyň o. O birdenem typa oturan guzuny, o ultiýat izäniň öňüni tekledi de, isyan sakan ýaryp ýerine galdy. Soň ol gudada hiç kime de etmän, höküdükläp algap gitdi. O ultiýatjy, onuň ýüzüne garap göz ýaşyny tüpürdi de, wah, ahir tekil bolmuş ganhor kimke, deyip pişirdi. Ahir tekil bolmaly ganhor bolsa, gecesiniň aptalyny sesini çıkarman durdu. Daňa taraga ul ýola barıp ýetdi de haklandy. Ýoluň arasynda semel oturan ýeki diýip toraňgynyň aşagyna bardy da ýokaryna garady. Birdenem toraňga dyrmaşmaga başlady. Ol agazyň gap beline ýetenne tutan şahar dögülüp aşağı gaýtdy. Ha, maňa hili gana çykman ekeni. Ýok, gana çynmady, elim diýeneden ok. O ýerlerini seyretdi. Bir zat ýadyna düşen ýaly aşağı oturdy da ýema biri ýerdirmege başlady. Birdenem onuň öz ýerlerine göz düşüp ýerinden turdy. Iki mürüňem mäkäm diýip olar uruşdurmaga durdy. Ýetdi salyndan soň bolsa, galanyň ýokaryna oba tarap gaýdap gitdi. Öýüň aptaryna ol biýişlerle gümra bolup ýören aýallar onu gördüler de kurtäp öýe girdiler. Daňa taraga ilkinji öýüň gapysyny tekledi. Gap açylmady. O dillenni. "Assalamu aleykumler." Öýden tez çykmady. Öz soruny öz jogap gaýtyrmaga başlady. "Wa aleykum daňa tarhan gurgunçylykmydyr? Gel öýe girgeç. Äý geç oturmaga elim degen ok. Alsaňyz habar bar. Aýdy ber, sen habaryň alman kiminkini alal daňa tarhan. Ertir oğlumu ýörýän, aýaly oğluny şo kemmeňiz bara görüň. Oň bolsun daňa tar, ýani diýip bararys." Daňa taraga ahir şerşe pejanyň gapsynyň bardy. Şerşe peje şo mahalam adatda aksiýal hum şäýnigini ýöňüňläp derläp oturdy. Onuň daňa taraga göz düşenden keýp uçdy. Ewa ol hut suwun ertir ýerden daňa taraga därräpdir diýen habar eşitdi. Kempir goza salam bermenke, "Aman mı daňa tarjan, aman sagyrykmy?" diýip salt-saltyna aýryşdyrdy. Daňa taraga oňa soru warny ýazyp başlady. Şerşe peje hem aglynyň ýetişiginden jogap gaýtardy. "Näme üçin sagalan gurgunmy diýen ok şerşep? Sagalaňam gurgunmy daňa tarjan? Şükür. Näme üçin gelgeç diýen ok şerşep? Gelewerde geçewer daňa tarjan. Näme üçin çaýyş diýen ok şerşep? Çaýyş daňa tarjan. İçerim gelen ok. Indi sen soru şerşep." Şerşe peje näme soru berjegini bilmedi. O daňa taraganyň üst başyna göz aýlady. Onuň belinäki ýüp guşagy daňylyp goýulan 3 tany uly süňke göz düşen şerşe peje spaşyryk bir soru berdi. "Biriňdäki saýhepleň nämedir daňa tarjan?" Daňa taraga ilki ýylgyrdy. Birden oňa alalyp etdi. "Saýhep diýip kişelden bolma şerşep." Gorksunyň ýa sanra oturan şerşe peje naýynjar soru berdi. "Onda nämedir olar daňa tarjan?" "Biýe altyn suw saýyp ýasalan galkan bolmaly" diýip ol birinjiden körkezdi. "Biýem görüli ýegden galan düýürme gylyş bolmaly" diýip ikinjiden körkezdi. "Bu bolsa sapar köseden galan bolsa ut. Ýene näme soragyň bar?" "Inne soragym ýok daňa tarjan." "Onda men sorajak." "Soraş daňa tarjan. Şu syrygyň maňa berjekmi?" Oleýiň durunaky tüste siňip garalan syrygy ýerine salgady. "Ala wer daňa tarjan. Asyl men ony sen üçin ýasadypdym." Daňa taraga saltlyk bilen syr galdy da onu oğlanjyklaň şeýik at ministeri ýaradip minni. "Wer ol begin gyratyny meňledimi?" Şerşe peje ýaranjaňly edip has uly gepledi. Emma onuň gowlap aýdany ters bolup çykdy. "Görewlüýüniň atamynça ýokdur daňa tarjan." "Näme kellaplaýaň? Görewlüýüň atynyň ziyat at bolmaz." Şerşe peje ýalňyşanyny gaýdy boldy. "Ýalňyşdym daňa tarhan. Asyl görewlüýüň at ekeni." "Onda senem görewlüýüň atyny oglan kempir bolaymy?" "Ýok, ýok. Men atdan eşekden biýdarly." Aradymyşlyk düşdi. Şerşe peje bir duşuň iwaly gutarmajagyny bilýärdi. Şoň süýrem gaçyp gitmäk ýaly gürtdi. Emma ol gaçmaga da hiç şeýle aýtapmady. Täweden ataraga edil gapyň agyna durdy. Damaşmadan howa tyrdan şerşe peje soraw berdi. "Daňa tarjan, inne soragyň gutardyňmy?" "Soragym käni şerşep." "Aýdy ber onu." "Näçe ýaşadyň?" "73."
Peygamber yaşanam yaşapsınlı. Yaşadıktan atarcan. Asan ölecek. Sanılgıyımız doğulun günü ölürse. Sen geçen yılama sanılgıyım doğru ölecek diyedin. Ne sen sanılgıyım doymaz olmaz mıdır? Onu Hudaý biler dan atarcan. Men ýalnys Hudaýyň ýanyna geldim şeýirşep. Onuň özi gazarlary alamana gitdi. Şoň süýlen meni sen ýanyna berdi. Näme diýip berdi dan atarjan. Şeýirşepiň sanalary dolan üçin janyny almagy berdi. Asyl sen sanalyň geçen nurda dolan ekeni. Sen ordan günäbaryny gazanyp artyk masy ýaşap ýörüpsiň. Gece ünlü Allah'dan ölümün dile oturan şiirşip eceğinin bu sözleri eşitip yüreği ağzına geldi. O eline kâretini masırıp çirkin ses bile kıyırdı da atılıp kapıdan çıktı. Dan atarağı ha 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 deyip güllü de gitti. Ol yol boyu ona mu güyment parçını bir börek köyünü eskiyin tapıp şiirşip eceğinin seyrini zılav yatanını. Sol duruşuna hem günü Seyit Muhammed İsa'nın yanına vardı. Dan atarağı atını dışarıda koyup İsa'nın kabat karşısına geçip oturdu da ilki vadı hesini çıkarmadı. Tamam, Seyit Muhammed İsa'nın deyip ağzının yetiştiğini tamrap başladı. O razağın üllerinin kimdiğini aytsana. O deryan düğünü yatanmış diyarlı görüşesin mi ka? Seyit Muhammed İsa'nın onun göğünün nikmadığı sarışıp sınır, dan atar sınır deydi. O perit senin korkusuna suğun aslını sıkıp bilmeli yatanlar. Dan atarağı birine sünkülün birini alıp yokol götürdü. Oruna Seyit Muhammed Hoca'yın sen bana pata ver. Menen suğun düğününe sapım edip kanım alayın. O birden oylanıp durdu da hey, sen yali İsa'nın pata adam gerek derleyip öyden sıkıp gitti. Dan atarağı deryanın boyuna barda da taklandı. Ola salım suğu seyredip 5-6 adım ıyıda çekirli. Tügüsün yiyecek yali yenglerini çermeştirdi. Şiirşip eceğinin seyirginin bir tarafa zıngıp koyverdi. O atyrlaryň Seyit Muhammed İsa'nın oňa goly düşmanka. Hay dan atar gölü, dura göre diýip naýyn zat etdiler berdi. Emma giýiş boldy. Dan ataraga saklanmady. Ol kenardan özüni aşap goýberdi. Şo demem Seyit Muhammed İsa'nın gelip ýetişdi. Ol üns bilen suwut edip dan ataraganyň çykmagyna garaşdy. Aradan erti salym geçdi. Emma dan ataraga gaýdyp çykmady. Denge kenara gelip buryan yeňiljek tolkunlar daňatar öllü. Daňatar öllü diýen ýaly şırdap çedýärdi. O ses boldy denge ähli zady unutup beýik kenarda durup suwun ýüzüne han tamaşalyk nazary bilen garayan Seyit Muhammed İsa'ny eşdilýärdi. Mädeminiň goşun çekip mara gelmegi ilaz arasyna uly bir gozulu onturulmady. Evi Niyaz Muhammed Baýyň 2 tögere hylmasy, mollaty ket hudasy, hammali, hattany, hasapçysy, ýylysinne wagt nedihat geçirdi. Mädemin mar topragyna düşmedinden has uzul başlanan ul wagt nedihat. Eýo hanlygynyň musulman benneleriniň, alaýda mar türkmenleriniň syn howunlardy hakdy. Buhara bilen Iranyň maryn tozdurmak maksadyny puza çykarmak üçin ýollan adyl wekillerini diňe duu sörek göre garşy almaly hakda edilýärdi. Emma higo şunlarynyň mara gelip düşenlerinden soňky dören hakykat boldy. Olar näme bilen garşy almalygyna sabak berdi. Gün guşluk kalanyny Niyaz Muhammed Baýyň bilen tergöwesini haýdap giren ikatdy. Mädeminiň günoty töwerekleri gelip düşükdigini habar berdi. Olar ketde kişmanyň ýanyna goşundan odup sapar bolup gaýdan ekenler. Mehman garşylamaň ähli mümkinçiligine görä olaryň taýinlik görenen bolsa saparlar gelip ýeten soň giň howlyň içinde Niyaz Muhammed Baýyň kişi ugrasynda orun tapylmady. Hut öýel gözü bilen barlap görmese, haýhyr bir zat kemter edilecek ýaly ol maslahatçylaryna çenni ýygyny tirkäp daşykdy. Balaw taýinlama üçin täze gadan ojaklaryň üstüne gadynlaryň gulugyny basyp gördü. Bunyň ýeşe başlanandan soň ol ojak aşağı opurulmadymy diýen soragy jogap tapşyrdy. Mädeminiň goşunyna za ýetmesilik eder howpuny gorkup, gassa arada ýürüte ýatalan, gülsiz ak keçerden üstüne ýapylan tela edilipdi. Güýdüňrak bulan sebäpli ýagyş ýaýmagy ähtimally. Goşun ýagyşyň astyna galsa, Niyaz Muhammed Baýy zelilin gaýrdat gelmejekdi. Şonuň üçin teläleriň ýyk tarapam gamışdyr keçe bilen penalandyryldy. Teläleriň astyna ýene ýeke geden düşelmedik gaşaň penni halary 2 doly gedilip ýazylyp goýulupdy. Her halinin üstünde de kâdesin tegelap bir suçilim oturdu.
Uza boyluğuna garanna, ol suw silimleriň boyuny iýinse garny ýoýun adamlaryň hataryny gödegine getirýärdi. Niýaz Muhammed Baý suw silimleriň gözüne geçiren soň agazyny berip ýump oýlandy. Suw silimler onuň gözüne az bolup göründi. Ol töweregine näkilere bir zat diýjek bolup dodugyny sömürtdi, saklandy. Olay ortamdaky suw silimleriň bir hepde munyň odal ýygynadan ýadyna düşdi. Teleriň uturan ýerinden saklanja zaý başlanýardy. Niýaz Muhammed eýwany barıp aýak çekdi. Birdenem gysgaly bir iş çykan ýaly ýeňsini saltlyk bilen tertip zaýa girdi. Emma onuň ýany bilen ýören adamlar görün. Ol zaýa girmezlik bardy odalyn görkezmeden ýaly gapyda saklanmaly boldular. Niýaz Muhammed o zaýyň içini elin barlap görmek üçin giripdi. Oňa ýahly zatdan bir uruş otogdy. Çünki bu otog beýik Xiwa hanlygynyň iň edermen terkerdesi Muhammed Emin anagyň, ýagny Mädemin hanyň aýşeşire çekmek üçin netlenendi. Otogyň diýwarlaryna sende haly gerilipdi. Dörüne bolsa bir ulus beýiklikde körpesi ýazylyp goýlandy. Niýaz Muhammed Baý zaýa girişine körpesiň üstüne basyp gördü. Onuň goşorunyň aşağı ýumşak ýüpeginiň içinde giderdi. Şondan soň ol gapa bardy da Hasan any sagyryn diýip daşarykka ýördi. Kän garaşdyrman orta ýaşan aýal gapydan girdi. Ol baýyň girdiň gurrunun bardygyny alyp gapysyny mäkem ýapdy. Emmesi näse diýip Niýaz Muhammed Baý haýdan haýta ora berdi. Bu ora gömürtügem bolsa haýtany üçin kemde düşünüklüdi. Xiwa hanlygynyň alşamlaryny gelin gezerle oýnaşyp aýyşda geçirmekli üçin dünýä mal bilen salsylmaýan adamlaryň köpdigini bilýän. Olara käte qarqara ýaly garaw gaýtaryp bilmejek howaslardy türkmen gyýlarynyň şowgut eltýän Niýaz Muhammed Baý Mädemini onuň iň ýakyn ýeginleşlerini diňe bir saryk, salryň nepis hallary ýa-da altyn kümüş şaýrly terpaýlyman nälik bilen gyýygenlerlerim hezetlemek isleýärdi. Gyýygenlerden han nökerlerini hezetlemek onuň awry gazanmagyň esasyny okudy. Hasana kän garaşdyrman jogap gaýtardy. Hemmesi 7 sany baýagy. Baý oýavatdy. Başga tapylmadymy? Özüňiz bilýäňiz baýagy. Hiç kim ol işe razy bolanok. O 7sem ýöňkü özümiziň küler. Sebäbi näme? Sebäbi bijeli gaýlarda menden başga aýal ýok. Niýaz Muhammed Baý Hasananyň ýüzüni dikanlap garady. Göň ýetmezlikle dodugyny çögürdi. Ah, akmak garnak. Senden bir aýal bolarmy? Sen aýalyň 2 semundan godal şemaly sogurlyp giden agyry. Bolsa men näde diýin? Mädemin üçin aýallarly peridat tapmaly, peridat. Sen sözüň manysy bir düşünýänmi? Düşünýän baýagy. Sary owablary asrynyp gile barlygyny içip bolarka. Ol işiň berjek netijesini ýöňünden bilýän Hasana hiç satdan gypynjytman arkaýyn söýledi. Saryklary berýümiş bilen tez gatyp bolmaz. Saryklar helini ýa dogonyny ýüzgän ýolguny salandan ýöz kirlilerini goýanlaryny gowy görýärler. Niýaz Muhammed Baý näme diýjegini bilmedi. Gaýtarma da garly minni diýende bolsa, o gurrunyň girliň bilen hakykatyny çykardy. Şaň ses ýaňlandyp gitdi. Hasan adamdy. Hasananyň 7 sany diýen dinanlaryň 7sem Niýaz Muhammed Baýyň gözüňinden janlandy. Emma olaryň birinin Baýyň göwüni suçmady. Olaň bary 30 ýaş töwereklerini köpsi bolsa Xiwanyň özünün ýörüýte şol iş üçin gasyp kelip gelen lolalardy. Olaň bary ýygan ýanlagyny inni düýeýmedi. Hanyň özü üçin kim bar? Bar bolan dinanyň 7sinem edil 5 formagy ýaly tanaýan Hasan adamdy. Niýaz Muhammed onuň ýagdaýyny düşündi. Şonuň üçin multukatlandy. Olaň soruny aýtdy. Ýöne bir gedegem onuň terpiyeti çykdy. Gaýtarma ha gyryn negen näler? Hasanadan jogap bolmady. Ol biýişden Niýaz Muhammediň ýöňüne özüni günäli ýarlydy. Şöhrat parazlygyň, ýarynjygyň etdirmejek işi baş goşdurmajak bir haýasyly bolmaýar eken. Niýaz Muhammed Baý marada saryk salryň arasyna ýökümini güýçlendirmäge. Soňa wakada Xiwa hanlygynyň köteginiň güýji bilen Saragatda da han bolmaklygy amtalyp her hili gözi asylykdan gaýtjak däldi. Xiwanyň benen töküm rowany Muhammed Eminiň äri türkmen özüne tabin etsekdigini ondan ýady. Xiwanyň güýjedi bolsa, hut özüniň güýjedi haplaýady. Özüniň güýjemi üçin Mädeminiň şu eleki mehmançylygyny elden gelen hyzmatyny etmeli.
Emma onun sormanlygyny, saý sebäp bilen uly mihmanyň goltugyny halar ýaly ellegmedik gyýdan tapylmaýady. Ol sıkılga atardy. Duz bilen gyýda da gyçylyk aralaşyk eken o diýip pişirdidi. Bahar aý gülü meňdeş bolup, gülälekli meýdana çykýan. Sarıyalı sarık gyýlaryny gözüňe getirip göwün ýurtdy. Emma ol göwün ýurtmy düýüşde amalaşyrýan iş ýaly soňy boş netijede zatdy. Niyal Muhammed birden ukudan asyrny ýaly boldy. Alkymny durun Hasana gaýbat bilen ýördi. Aýsylu getir. Getir alnyma. Ýöne aktan san ogly bir zat bileýse, ýaklyn kelläň alaryn. Aýsylu Niyal Muhammed baýyň öz gyýdydy. Bay 16 ýaşly beýjay görmegi gyýdyny. 2 ay mundan odul türkmenleriň arasyndan Xiwa hanlygyna zan tende hyzmat edýän Bekmurat tekeniň uly oğluna ýere beripdi. Ol ýager gaýtarma bolup Atatürk öýüne gelip berdi. Kän mahal geçmänke. Uzun moýly oğudan gara gözli ýenşewil aýsyl uzaýa girdi. Ol gapynyň agdyna çepellen ýüzün tutup gelerip durdy. Ata şagyryn ekeniňiz diýdi. Gaharlydygyny gyýdyna duýdurmajak bolan bay emeli ýollanyp bolsa gülümsiredi. Aýsyl uzan. Balam. Sen bugün saat bolmalysyň. Ataň öýüne beýik Xiwanyň iň beýik hany mihman bolup gelýär. Sen bugün ýören saat bolmalysyň. Öýüne müň atly mihman gelýän giň golatanyň gyýy sen balam. Sen bugün saat bolmalysyň balam. Utonjyň aýsylyň seni salajeşdirli. Men oňa gaty saat ata. Saat bol gyýdym, saat bol. Men awraýym, sen awraýyň. Ikimiň awraýymyz ähli Mariliň awraýy. Men saat bolýan ata. Bebigize ulu mihmanlarymyz bilen şäher namazyna seni söhbet kılıp otururuz. Görüp bilmediğin gözü sıksın. Ozumuzda aýşeşet başlanır. Ulu ýyl hayran galar. Senin balam bilbilen oturmaly bolarsyň. Aýsylu salazy hereket etdi. Niyal Muhammed gyýdynyň uğrundan sürebiljek gep agtardy. Ýöne oňat gepem tapylmady. Her nizikde bolsa öz gyýdyna han bilen bir gije äraýal bolýmy. Niyal Muhammed on çekli ýeňilişmedi. Barbir ol öwrümli gepleriň üstüne aýsylygy diýjek zatlaryny diýme başardy. Senin balam biz bilen bile oturmaly bolarsyň. Sen balam aýsylyjan. Iň ketde mihman bolan Muhammed Emin hanyň agyny iň uğur tutup bermeli bolarsyň. Aýryly sözlerden tiz manyskyryn aýsyly tiskinip gitdi. Oň serem öňküsünden üýtgedi. Ýok ata, men hanyň agyny iň uğur tutup bermerin. Ol aýyp bolar ata. Oň aýyby bolmaz balam, hiç aýyby bolmaz. Sen han agyny iň uğur tutsak gollaryň her gerek ýokary galanna ataň awraýym bir gegu beýgeler. Aýsylu aýgytly görnüşe geçdi. Ýok ata, men onu başarman. Siz meni agyny iň uğur tutturmak üçin birini berdiňiz. Şu maňa bes. Men bir iş başarman. Bay öz gyýdyny ırmak üçin täsirli söz agtarýan ýaly aşak garady. Onun gözüne kaklaşan täze halinin lowurdap duran göýellerim gyýyz bolup göründi. Ol aýsylyga ýene bir zat diýmek üçin başyny galdyryna gyýdyna göz ilmedi. Aýsylyg eýýem zaýdan çykyp gider eken. Oňa hayran galyp eýret eden bay Mädeminiň dalas gurmaly körpeçediniň üstüne agdarylyp gitdi. Nefes moğullu bilen ahala galle kitmeli on meş adamynyň arasyny gurbanan bardy. Ol beýle uzak ýoly beýle ulýymuş bir hene çykyp görmänli. Şoň şuna ol torgun ýady. Ahal ýerip, ula adamlaryň hälimişini gurrungy diýen ýugurdyny gurban gözüňe getirip bilmeýärdi. Ol bir tarapdan nefes moğullu ýaly ýerişinde ula birden peýdalanýan adamlar bilen deň ram billerlep, uzak ýoly urulýanyny begense. Ikinji tarapdan beýagdaý gynanmadan durmady. Gynanjynyň sebäbi karkarady. Gurban karkara hakda gatykän pikir edýärdi. Göwünde bolmasa öýüdi gobadan tähel daşlaşdy, karkara ýeni bet bagşylyk uçurjak ýalyp durdy. Çünki birinji gede karkaran alyp gaçmagy ýynaşanlaryna da gurban öýüdi bolurun däldi, penni baýlaryň gürmeginedi.
Soňky gyýyl hiwa götürenlerine de Gurban Garaburnuny ýaşaýan taşkırak garnaşlaryna gelmäge gidipdi. Bir gedegem Gurban ahallyn dolunyp gelenni. Giden günüňiz karkarany alyp gaçdyrar diýen habar eşitjek ýar bolup durdy. Asulunyň inni karkarany bir demem gözünden uçurat gelen okdy. Onuň on bir sebäbi ýürek duýgusy bolsa ikinji tarapdan karkaranyň haly gatyňdy. Orazdan soň kakazynyň hem şeýle bolmagy, gaýry erkin bir ýagda ýetdi bar etdi. Daňatar aganyň özüň derýa oklanyň günden bäri Gurban karkaranyň göz ýaşly mahalyny görmedi. Gaýryň ýüzünde ruh galmady, gözleri hokrolly, ereň küsüp birini urlun ýallaýşady. Şeýle bolmasa ödärli. Hüýet Muhammed İşanyň daňatar derýa ýökdi diýen habary eşitdirenden 2 gün geçen soň tejenden gelmäge gelen bir adam derýa bir akyp gelen 2 göz ýaşlyny tuğdan çykaryp Golaýdaky öwliýada zaýladyk diýen habar getirdi. Ömrüni görgüçinde geçiren kakanyň ahyryna da öýdüňni ölmän, öz öwliýalaryna zaýlanman uzak bir ýere düşmegi garkyran ýüregini hasam gyýady. Onuň giň dünýä daralyp garanqatlaşy berdigi, ýeki öýde oturup bilmän düwläp taşyk ýady. Onuň ozalky kyn ýagdaýyň arasynda da bewüşgünlik tap geljek kakda diýen iňçizik arzuwlarym, Gurban mardak umytlarym hakykatynyň çykyp gitdi. Asylinni ol özüni göze görünen gyýdärle aýagyny göýer sokup oturan kempir gasap edýärdi. Karkara gece ünlü Zeynal Ya Sultan'ın yanındadı. Ya Sultan eyle beyle rahatları gururun verip zehek salçıp geyim gezim yamaşıp onu ünlü gün ağlap oturmak derdinden halat etti. Son günlerde Karkara bir neme özüne geldi. Yüz göz açılıştı. Son şönem Gurban Ya Sultan'ı ertekideki gururun edilyen parasatlı inekeler yalgasap etti. Ahala uğrulmazdan bir hepte olul. Gurban'ı minme üçün at görke ettiler. Diňe bir görkezmek öndäl. Şu günden şeýlek ol atyň oňa bagyş edilýänine aýdypdylar. Ýene-de sen atyň öýe başdak eýer bolup görmedik ýigit, atyň zylygyny ýapşanyna gazally halka el getirenlerini öýtdi. Ulyňlygyň onuň ýanyna aýrylmady. Ýogsa ol at bolup goýrugy ýere ýetip ýatan, ulyň ayak bedew atam däýerli de pes boýludy. Ayaklary gyýskady, reňkiniň näçe üstüdigen biler ýallaýarly. Bugünem Gurban ýerden turup aty öle gümra boldy. Sypady termedi. Ahıran atın yumağı yürüyün düğdü. Gurban tezen neriyasının garasında durup soğuk suwa atını yuğundan soň eýere ýözüne atanım şöyle görün, ulu gülörden has uloktu, kenarda oturan gaýda göz düştü. Onun ennamy jümşüllep gitdi. Sebäbi arawda bolmasa, kenarda oturanyň karkaradygyny Gurban tanady. Ol derrew atyny şu tarapy göndürdi. Onun göğünde bolmasa at o ýere ýetýänçe karkara ýözüne suw oklaýjak ýaly bolup durdy. Sonuň şönem ýüzün salyp barýan atyň aýaklary ýadymläp, bir depin ýerini dep durýarly. Bolsa da tä at ýanyna barýança karkara bir durkun ýetmän oturdy. Hatda ol dur diýip sereşdenne de töwrüne garamady. Onuň özüni beýle alyp barmagy, karkaranyň dünýäden doýunlygyny, inni hiç bir howpdan gorkmaýanyna şaýatlyk etdi. Ýerine şeýmurdy. Ahla urmanka Karkara bilen gurlaşyp gitmek Gurban özüne maksat edinipdi. Gurban atdan toğuzup düştü de karkaranyň gaptaryna baryp durdy. Gyýyl gözünem gyrpman suw terede oturýardy. Onuň tükeniksiz hasratdan soň az kem özüne gelibim ýene beýlip derýasy siňe terede oturmagy Gurbany yaramady. Gyýdan jogap bulmagyny aňan soň "Näme beýle oturýardyň? Karkara" diýip Gurban sorak berdi. Karkara suwdan ünsüni bölmedi. Ol derýa aýratyn bir ýigrin bilen makýady. Öýe durmuşynyň göýran bolmagyny suwdan görýärdi. Ol suwy döwrüniň adalatsyzlygynyň hapalaýanlygy, ýigrinji görkezýänligi hakda pikir etmeýärdi. "Gan horum görmäge geldim" diýip Karkara Gurbana tarap garaman pes saýsyslendi. Onuň sesinde ezirlik därle gahar garap alamaty duýulýardy. "Kimmiş sen gan horum?" diýip Gurban aldyk sowabyny öňünden bilse de ýöne dymp durmady üçin sorak berdi. "Gan horum şu derýa. Derýada günah ýok Karkara. Beýle ýagdaý biziň kysmatymda ýazlanlar. Men ýene matamyna derýa nime etdimi? Sen ýerkek adam Gurban, senki başga." Gurban aýdara söz tapman, "Hany tur Karkara." O wagt delleýdi. "Bir ýerde beýle otursaň iň näme diýer? Ondan şolaryň kenar." Karkara Gurbana sözüni toňlatdyrmady.
Enne men ýylyn tunur ýaly ýüzüm ýok. Hiç tatdan gorkamagam. Şu gara derýa meni diýerligime ýuwdaýsa, göhüm geljek. Ýylene asalam tunamak. O näme diýdiň boldy? Bu gepiň iýleşdirýän nähili bolar? Ýyly gursun Hudaýym, ýylyň utunuz bar bolsa, kakamyň 40 esmäke gudosruga gelmezdiler. Gurbanyň bedenine ýağarny ýören ýaly boldy. Ol karkaranyň alyny kesip aşağı oturunam duýmany aldy. Bir wada nähili hereket edýänini bilmedi. Ol karkara tarap ýerini tutdy. Ýele oňa golýarny da özüne gelen ýaly boldy. Gurban ýelini saltlyk gulaýyna çekip, "Kim geldi?" diýdi. "Nerden geldi?" "Kim diýeni bilemek. Ýene üç sagaly, aýal ölen." "O bolmaz." diýip laň ýerini garyn Gurban näme gepleýänini bilmedi. Üç sagaly dula bolan gahar, oň uluk mahallary ber aýdyp bilmän ýüren sırnyň äşkär bolmagyny getirdi. Onuň ýüregini besläp ýüren sözleri özünden erksiz diline geldi. "Seni men görýän. Sen menden gaýry hiç kimde barmarsın karkara." Karkara aýagyna ot basyryny ýaly bolup ýerinden aldy. Onun gulagynyň eşden esli mahallyn bäri Gurbanyň eşitmek isläp, arzu ýurdip ýören habar bolsa da begenişdenmi, tolgun mokdanmy, utanışdanmy oň gözleri giňden açyldy. Ol har ýygyna aýlandy da iýinçezik ýola düşüp, alzangy ädimler bilen oba tarapy urady. Gurban agyr bir derde galdy. Bolsa da ýyruwys aýdylmaly sözüň hut şuň aýdylanyna ol oýlanandan soň ýökünmedi. Ellerini okulaşdyrdy da pışırdap akýan derýa seretdi. Sonra onuň keýpi süp bolan betbaşçylyklar ýüregine gyýdy. Ol ýüzüni galdyryna bolsa, ýem oba ýetip barýan karkara gözi düşdi. Gurbanyň ýüregi giňep, süňgeňledi. Ol agramtoz ýaly ýeňillik bilen toguzyp atyna mindi. Mädemin hany Niyaz Muhammed Baý hem onuň ýakyn adamlary göterip diýen ýaly atdan düşürdiler. Onu ýanynyň bir maslahatçysy bilen bellerini otaga alyp bardylar. Mädemin gornaşdy. Goşagyny uzatdy, halýagdy soraşdy. Niyaz Muhammed olurkun Niyaz Muhammedliginden ýitgäp, gaýhydyr bir ejid nasar aýlandy. Tekin şelli, gaharjanlygy zyndyýat boldy, mulaýymlandy. Ol hanyň ähli soraglaryny diňe begenerli kanagatlarla jogap gaýtarýardy. Şonuň üçin Mädemin han Niyaz Muhammedi syňap görmek istedimi näme? "Nökerler arif ýoldan aryp geldi, Baý," diýdi. "Gidenlerine hem margyn bolarlar. Argynlyklar syňar ýaly bolar, näme iş etmeli bolar?" Niyaz Muhammed ýagynyň jogap gaýtardy. "Palta haky gazanmaly bolar hanagy." Onuň palta haky diýýäniň şeýle manysy bardy. Eýo hanlygynyň salgyt ýygynaýan nökerleri owur aýlan ýakalar. Ýapyk gapa gabat gelenlerini ellerine uzun saply paltalar bilen işiň söýüne bat bilen urýadylar. Ejid gary paltanyň zarbyny sarsyp gidýärdi. Öýden kimdir bir daş çykýardy. Kapyda duran nöker oňa ýönelip, "Palta kim nerede?" diýdi. Mädemin han ýöňündäk tabakdan 2 däne üzüm aldy. Elini agzyna goly getirmän, giýiňden aşyryň agzyna üzüm dänelerini oklap goýberdi. "Bilýärmi Baý?" diýip ol ýene tabak seretdi. "Ýanky 2 däne üzüm gün atanym sebäpli agzyma düşdi. Bilen türkmenler gözümüze düşmän agzymyza gün nüşür ýaly golaylyk ýapylmaly. Zerur bolmasa adam öldürmeli däl. Ýöne şu edekki saparymyz. Buhara bile türkmeniň arasyny şöpde ýaly etmeli. Häzir bize bir nöker. Nökerler direkli ýitirmeli däl. Buhara bilen aramyz ýaman. Hasan garpyşda garpyş aýmaly. Şoň üçin türkmenlerden peýda görmezek, zeper çekmejek bolmaly. Marza edilmeli işleriň Mädemin tarapyndan heni, peýgodan urulmanka biçimi biçilip kesiminiň kesirilmegini bilýän. Şo biçim kesimleri öýüniň hiç şir özgürüş gelip bilmejekdigini açyk aňlayan Niyaz Muhammed Baý, bar bir öýüň akıl görkezmäge çalışdy. Türkmen gorka kalkdyr hanagy. Nökerler nahar silimden soň yaralaryny şakyrdyp, owalyň içinden bir geçdiler, leppe ýaga diýip duran türkmeniň madyr. Ýamaý bile sehirlen ýeňsiň aslyndan bir jüp tolan siňen hokka görünýär. Ýygy ýanynym ýegini solak
göz şäkmenni uzynak gozan güres peýda boldy. Baý bir hanyň arasynda gürrüň togtady. Bu näme boluşdy ýani ýaly? Nazar bilen Mädemin Niyaz Muhammediň güzüne garady. Gelen adam "Assalamu alaykum" diýdi. Hiç kim "Wa alaykum" diýmedi. Emma goza onun üçin ya ýygyna gaýtmady ya töre etmedi. Ol seperlilen ýeňsin tutup duran ýerinden togtady. Mädemin han ahwatyň dowamyny öz zan finalarynyň gozanyň soňra gidegi otow göýberenleriniň pikirini etdi. Gapydan gelen goza Niyaz Muhammed baýyň Mädemin hana sowut elten gyýdlarynyň biriniň kakasy. Han men gyýdymyň niçik ýagdy diýip goza birden soňra berdi. Niyaz Muhammed baý Mädeminiň ýanyna aýdylmasy sözleriň aýdylyp onuň keyfiniň bozulmagyny huwatyrlanyp şelaýyny getdi. Ýagmyr aga, bir inzarlyk bolmaz. Sen gyýdyň han perasyny gam külpesi ýaşap ber. Mädemin han baýyň sözüni böldü. Gyýdyň ady näme? Akşemal. Mädemin emeril gördi. Gyýdyňa mergi degip ýogully. Gamşekmi? Men onu iň uly ýulyada jaýlamaga buyruk beripdim. Ýagmyr aganyň husy başyndan göçdi. Uzun göwre şalkallap aşak gaýdandy. Ýapyşyp duran eňsiniň bagy dilip, gozanyň üstüne ýapynja boldy. Nepes mollanyň garadağın gırasyny tyýryp, Göktepe gelen kergeni 3 gün geçirip 4-nji gün ýene ýydyň urady. Gurban dag diýilýän dadykeni seni beýle ýakyn görmän üçin oňa haýran galyp seredýärdi. Ýanyna baryp sür başyna eňidini ulynyny başyna ýaýan belin sınarlarym dağın ýanyna uýunjak käli atdy. Ahal ýaşullaryň hereketi Uraz ýagrynyň aýdyşy alam boldy. Iki günüň dowamyny ahal sebitine bar bolan ok ýaragyň ýoňy ýeri teljerlip, taragtlylar üçin 80 sany gara tüpüň, 150 ýakyn ýigri gylyç, 90 naýda 4 dirhem ok därjemlendi. Ýaşullar nepes mollany ýola saranlaryny başa iş düşse, ahala sapar ýollamagyny, gowuştany duýdurmagyny tapşyryp hoşlaşdylar. Ýoňda agyr hem ulak ýol ýatyrdy. Gysga ýözi bilen bolan nepes molla o ýoly başarsa 4 günde geçmeksidi. Emma sak edilýän ol 4 gün Gurban üçin 4 ay ýaryp duýuldy. Teýagul saragtdan gaýdaly bäri, karkara hakdy. Oňa guduslyk gelýän rakda gize günlük oýlanýardy. Inne karkara bolan töýgüsiniň bögedini ýaran Gurban, guduslyk gelenleri öýü kowmakdan mizap etjek däldi. Saragta sagaman barlysa bolanydy. O saragta sagaman geçsekdigini anlasa-da, arada ýatan 4-5 gün göli ne edip geçirjegini bilmeýärdi. O gyssanýardy. Emma kergün. Onuň şol bir tadyrgyn ýady murşudy. Gurbanyň göwnüne bolsa, diýerler ýady murşuny kim-kimden haýyrladýan ýalydy. Kergün bir topar owany ýyza galdyryp, köşe oturuň diňinden geçip barýaka, nepes molla Gurbany ýanyna çagyrdy. Elim bir adım ýolum ýol. Köşede düşlemän şol alana ýetip düşläýelim. Ol uzakdan görünýän depe tarap elini salgady. Hem tüňşäni suňalla öňe gidiber. Gurban aýlan etdi. Ol aty ýükli weline malyp öňe saýlan berdi. Weli ýaşy 40 bermän, daşyny göreýmä gowşunsuz adamdy. Ýönül nahar bişirmägin üren öktedi. Ol her suwluk ýol geçirenine öňe saýlanyp, kergün ýerinden ýetýänçä nahar taýýarlaýardy. Gurbanym oňa kömekleşýärdi. Ýa-da aýlykda ýol hukukly hasap edilýärdi. Teýägi hiwanyň goşulmaçylarynyň biri Muhammed Murat Mekremiň Mädeminiň tawşyrygy bilen 500 atla baş bolup ahal bilen saragtyň arasyny kesmek üçin Göktepe gaýdanlarynyň habary nepes molla aýdylypdy. Weliden taýak getim aralyga ýöňürdi. Nepes mollanyň görkeden alaňyny sıkan Gurban özüniň erkisi atynyň zylagyny çekdi. Onuň ýeti göreşleri uzakdan alaňa tarap gelýän 40-50 tan atdan taýgardy. Olaryň nähil niýetli hakda goýulmady. O gelýänderiň Mädeminiň nökerleridir diýip saklady. Ol derrew atyny ýaýlap, weliniň öňünden çykdy. Weli, aýagallygyna ýygyna dep. Mollaga aýt. Tezenti daga tarap dursun. Ýogam ele düşýär. Ýöňünden bir topar atly gelýär. Men olaň öňünden çykyp ağlaýyn. Sen derrew Gurbanyň sozap ýepdimegi, ýagmyda göýlerde täsir etdi.
Onun nökerliň öňünden çykyp näme diýmek söýleýän diýip geldi. Emma onun forma wagt tapman atyny ýydan aýlady da oňa gamsyrdy. Atlary ýetmäge helarylyk galyny, Gurban etsek pirimini jemläp bilmedi. Täbi yana galyp gelýän kergun bilen ýollar sapra düşür ýaly. Gelýänlere bir al salmaly. Howply adamlar. Dogurdunum Muhammed Murat Mehremiň nökerleridi. Olar öňüt yaraglanan, keýpleri kök, ulagları gurotdy. 70 tögürek wady. Gurban olara haýkyryp salam beren madyna aşak sallanıp duran gara murtly aly adam. "Ýigit, nirden gelip nire barýaň?" diýdi. "Köşden gelip duşaga barýan agam." "Ýollyzda üstükli kerwene görünärsiň." "Gördüm." Gara murtly ýöz bolupdy, bir nazar bilen tögüregiň näkliň ýüzüne garady. "Ne etdiňiz? Men aýtmadymmy?" Soňa ýene Gurbana ýölendi. "Nirede gördüň?" "Kerwen hanjak barýady." "Men o kerwenden köşden sıkan ýerimize gozdum." Olatynyň boýuny ýyp bolady. "Atym külüzi ýalym bolsa goýza gederi bar." Aly öz ýetini atartdy. "Sen atyň niçikdigini ýöl gözümem görýär. Sen aýt. Şo kerwen hanjak barýady, ýükü nämedi?" "Ýükü ok ýaragymy kaýtdym. Hogudyň gapdalan çykyşyp durun naýdalar bardy. Ýöne hanjak barýanyna ha taky gaýryp biljekler." "Ýüzüni ýerdi" diýip aly öz gyssandy. Kerwen köşden taýlanyp sepek ýytaklady. O häzir şu deňe ýetip ýörendir. Gurban gaýrak ýerini tutdy. Aly öz başga soraw bermedi. Ol Gurbanyň salyk beren tarapyna atyny debsedi. Nökerleriň barym oň ýerine düşdi. Gurban Mursa duşaga tarap ýoluny dowam eden kişi bolup, nökerler guma siňip gözden ýeten soň dağa tarap aýlandy da atynyň zylawyny goşdy. Hyýu hanlygynyň goşunlarynyň Niýaz Muhammed baýyň kabulhanasyna keýp çekýänliklerini eşiten Anna Gurban taryp, ilki wada içine dogullyşyp daşaryk çykdy. Onuň gözüne ýutuluşat görünmedi. Owa ýoňkowdy, iými sarabykdy. Ol garaýyň gamşyna arkasyny ýapdap oturdy da ýerdirmemaga başlady. Onuň kalbyna harakat köpdi. Döwlekdäk owalardan 40-50 sany ýaraly ýigit ýygnandy. Ýa-da keýp çek oturan hyýwallaryň üstüne dökülýär geldi. Töwregine owalardan 40-50 sany ýaraly ýigit ýygragady, ýa-da keýp çek oturan hyýwallaryň üstüne dökülýär geldi. Olar salam saç edip Niýaz Muhammed baýyň bolda arkasyna daş taňyp derýa oklamak isledi. Emma ol hyýallaryň başa barmajagyny bilip ýöwhüllep demally. Birden ol "Ýerho, Arna Gurban" diýen eşitdi. "Näme beýle agyr oýup atypsyňlar?" Arna Gurban başyny ýyldyryna garaja taýgaryň üstüne joňkury oturan kiçik ýaşla gözleşdi. "Ha, salam aleykum, aňyl ağa" diýdi. "Hey dünýä hakda oýluny oturyn." Şüş edip taýgaryň taklanan aňyl ennek taýgaryň soý tarapy bilen boýuny gaşady. "Dünýä hakda oýlun ýanny sene. Oýlun Arna Gurban, oýlun. Bütüki mädeminime goşun çekip gelipdir göli. Sen bir athelak, sartelak sapar bolup giden teki arnaşlaryňdan ama gara berýän ýok. Ya olar mädemin gaýdan soň geljekmi käler?" Bu gazalata Arna Gurbanyň gahar geldi. Bolsa da geçenlerge saldy. Giden soň gelýärem bir gasap aňyl ağa. Aňyl ağa aýalyň kyýaly ýynçy desbirini gülüp goýberdi. "Mädemin giden soň geljek tekeler gelmän geçtin." Arna Gurban gözülüm bolup keýpin bolmajak bolýardy. Başga bir mahal bolundygyna taýgarlar berer ýal jogabyny tapardy gaýtargam. Ýöne häzir biriň göwüne degip ýörýär wagt derli. Şoň süýnemel goza kaktyryrak söýledi. "Menim haýratym saryň tohumy däl aňyl ağa. Ýylyň başa gelenni menim çekerin." Aňyl ağa taýgarynyň garnyna depdi. Ýerinden turan Arna Gurban bir terlim töweregine garap duran soň öýüne girdi. O gapyny ýapdy da kildini illerdi. Dugully ýöz işbilen gümra bolup turan aýaly gapynyň ýapylanyny görüp, "Ýagty zahana bir bakyp oturalala" diýdi. Arna Gurban sesini çykarman dugula geçip dowany ýüzüne ýapyndy da ýatyberdi. "Saňa näme boldy Arna Gurban" diýip oň beýdişine hasam geňirgenen aýaly soraw berdi. Arna Gurbanyň haýbatly jogap eşitildi. "Ýa tutun ýan. Senem ýa tut."
Arnavurvanın kellesini az kursuk yağılıp yemeye başlayan pikir, Mari bile sarıqtın arasından dokma yugurdup başladı. Ol oy pikir ke sarıqlara kömöge gelýän, ýyzy yüzläp ýigitli uraz ýaglynyň ýanyna at goşdy. Ke kelhän kepeläniň ýabysy bilen goşuluşdy. Käte bolsa, dünýä gaty dur nazary bilen garaýan nepes mollan ýanyna bardy. Emma oladan hiç netije çykmady. Birden töwerekdi, ataýanyň dükürde eşitildi. Arnavurwan begenjinden tas gygyrypdy. Ol ýerinden turup uranyna gapa palty degip öz artyp gitdi. Palta akymmer. Arnavurwanyň begenji başyndan göçdi. Onun uraz ýaglynyň atlylar dürýüp sak eden hyýwallar bolup çykdy. O ses gaýtalandy. Arnavurwan äwmizlik bilen baryp kapyny açdy. Gapyda iki tane atly durdy. Olaryň iki awra gepledi. Näme? Ulagyň kelmedi. Gyzma Arnavurwan tanyrdy, tolgunny. Emma ýeken saňynyň sykmajagyny bilip, "San berene zaý berseň bolmadymy?" diýdi. "Berseň zaýyň gerek däl, paltakymyzy ber." Arnavurwan sesini çykarman, öýüň içine göz aýlady. Onyan saatdan toğutup düşen nöker, tüpeňini ýollaşynyň eline tutturdy da kürsäp öýüge girdi. Tördäki saklansa düýp halini dolap goltugyna gysan. Nöker girişindäki saltly bilen daş çykdy. Arnavurwan onuň ýerine gapa geldi. Onuň bar gürüni 20-30 töweregi atly nöker boldy. Olaram beýlek kapalardan paltak ýyňýadylar. Astal ýolly Nasireddin Şahanyň huzuruna gaýdyp barandan soň, Saragata Sadry Agzamyň adyndan täze bir hat geldi. O hatda edilen wagdanyň syndygyny tasdiklatmak üçin onuň bir şertiniň tezden tez berzaý kılınmak hakdy. Ýani 40 köýli huzurlyň girew iýermeligi ýatladylýardy. Bugün girew üçin iýermeli adamlaryň uğradylýan günüdi. Şonuň üçin Saragat galasynyň daşam işi algalmagaldy. Gidýän 40 köýli bolsa-da, göýe ähli teke tekrany göçýän ýaly Saragat sevtiniň ähli ýeriniň adam mary gelipdi. Galanyň daşynda gäwüş gaýtaryp oturan inerleriň ýanynaky ýelleri agaçlar toýunukly adamlar düýeler ýukurmakly häzirlenýärdiler. Kim garyň uklaryny goltuklap gelse, kimse bir düýeden düşürlen tüýünügi başga bir düýe ýükläp durdy. Iste suwly meşikler, azykly haltary onna munna pytraşyp ýatyrdy. Ýagdaý uýunyň başyna ýük ýazdyryny uly sargo bozuny gözüňe getirýärdi. Köne galanyň öňünde uraz ýagly, goşutgan, penni bay, Seyit Muhammed İhsan dördüz durdy. Olar ýüzüňe durup ýozary gürleşýärdiler. Ýaşullaryň ýanyna duran ulyň boýly, tegelek nurany ýüzli, ýaşy 30 töweregindäki ýegini agar şäkmen ýigit, edilýän gürrüňe goşulmaýan ýaly ýüzüni aşak salyp şäkmeniň bagyny oýnaýardy. O ýigit Nepes Mollanyň ogly Mehmet Rahimdi. Asalym geçen soň orta boýly aýagy şokoýly dolmuş ýigit geldi-de. Duranlarla salamlaşandan soň gedil Mehmet Rahim gapdalyna saklandy. Gelen uraz ýaglyň ogly Sagit kandy. Ýaşullaryň gürrüňiň saýpylan purdaty Sagit kakan öýlendi. Ata, şagyryn ekeniňiz. Uraz ýagly şep goltugundan sykyp duran hasasyny Sagitne aldy. "Oglum, seni men şagyrmanyň" diýdi. Ol goşu tarap başatdy. "Seni han şagyrdy?" "Özü bilen sözleş." Sagittan goşulyň ýüzüne soragyl nazar saldy. Goşutgan onuň ýanyna bardy da ýeginde ýerine goýdy. "Inim, men seni eýrany bermekçi. Mehmet Rahim ikiňiz girewi uruyanlarla gidersiňiz. Ikiňiz hem sogudyny çykan. Kar köýlüniň girewi goýlandygyny kesgir edýän hat alyp gaýlarsyňyz." "Men razy han aga, ýöne" diýip Sagithan howlady. "Ýöne haty kimden almaly? Bir şah huzuruna baryp bilermik?" "Sire şah huzuruna barmak gerek däl. Haty işiňizi Sadry Agzam gelir bitirer." Günmatar tarapdan atylan tüpeň dedi, gürrüň arasyny böldü. Duranlar tüpeň dedi gelin tarapa üşölüşdiler. Azygym diýpäniň üstünde bir agatly göründi. "Ýagmyryň atyla" diýip Pennibay onu tanady. Ýagmyr Nepes Molla bilen agala galle kilen ýigitliň biridi. Tüpeň atylmagy uzak ýola giden adamlaryň sag salamat dolanyp gelýänini habar berýärdi. Gidilenni 15 günde geçip baryan ýerli, kelim günden bäri beýinzirip golp ýören adamyň ýüregi ýerine geldi. 24 saniýe ýigit azygym diýip tarap at goýdy. Elmedama gala töwereginde ýüşmeriň uryan makaly, ýerden çykan ýal duýdansyz gelýän atanalar saýyl bir gedegen peýda boldy. Ol aýdym aýdyp gelýärdi. Atanalar agyny kelim bilbäri gaýtalap ýören şol bir aýdymy aýdyp gala tarap ýönelenden
İşte işini koyup tanış telep kulak qabarttılar. Hatta düýlerin bir zadyň bardygyny bilip, güýä adam dilini düşünýän ýaly. Agtygyň ýyzyna düşüp barýan goza tarap eredişdiler. Atanalar aganyň agtygy ýarym ýylyň içinde epesi tokorlanypdy. Ýa-da başyndaky özüniňki dälligi metemeýärin bildirip duran tilkme telpegi. Onu tokur görkezýärdi. Gara Thomas Kuzuryň deňişlerinde epesi ýözüpdi. Atanalar agy galanyň ýanyna duranlar bilen görüşenni. Owa aýlanyp köpüren agtyjygam edil ula adam ýaly iki elini tutup ýaşulary salamlaşdy. Atanalar ýerle näme gep bar diýip Penniway derrew soraw berdi. Atanalar agy ennine görä agtygynyň ýerinden ýapyşdy. Ýerle gep köp. Ýöne gepiň iň tommaýlysy müňlek goşuna baş bolan Mädemin han mara gelipdir. Saragat bilenem ýyl boljakmyş diýerler. Asal ýollynyň saragaty gelip gidenliginden Mädeminiň habarlygyny odurlan bilýänlikler üçin Saragat ýaşullary haýyzyr bir wakanyň boljakdygyny aňýadylar. Emma agyr goşunyň eýeti bolan Mädemin ýene bir gelek düýüpli gepleşip geçirmän, goşun çekip geri etmeýärdiler. Şonuň üçin hem urad ýagly habaryň ýalanlygyny ýa-da sünnygyny derine görmek isledi. Saýyl, bu habar nireden çykdy? Hasan eşitdim. Atanalar agy ses gelen tarapy ýüzüne gördi-de, gürüňdeşini görýän ýaly köýüne doğanyň ýeňi bilen gözlerini tüpürüşdirdi. Hanagy, biziň o habary eşitmede iki gün boldy. Omurby Garaburna gelipdir. Tekelen işi gaýtdy diýipdir. Mädemin müňlek goşun bilen olaň galasyny başyny ýumurmagy gelipdir diýämiş. Bilim ýylyny eşitmede aýdýas hanagy. Elini arkasyna tutan gowuştgan Sokoynyň burnuna garap iki tarapy gedimlemäge başlady. Hanyň o hereketini oňurlugy ýörmedik Penniway ýöne bir gep atmak üçin "Han, näme gelmeler berdiň" diýdi. Hanyň jogabyna gitdi. Sokoy aýagymy syýap aýagy. Penniway gowuşdyň aýagyna garady. Onuň sokoy ayak kysmaly sokoy däldi. Ol öňüm bir gysy üstünden geçiren ýetim oltoňly köýüne sokoydy. Gelmelemegi sebäbini sokoya baglanşdyrmanyň sorawy jogapsy goýmaly üçin aýdylan zatdygyna baýdyr düşündi. Adamlar nepes moğullaryň geleni garaşýadylar. Emma azygam depe tarapdan gara görünmeýärdi. Birden garaşylýan tarapdan näle? Galanyň günnäwerinden 4-5 sany atly ýaraly adam göründi. Olaryň iň müňdäkisini urady ýagly tanady. Garatyň üstünde gaýşarly oturan, ýene 40-da ýetmedik oglan sypat kişi Bawanýar atalykdy. Urady ýagly 2 ýyl munyň ozalyk hywa baranna. Onuň hanyň haýdy işine diýenini bilmehede, oňa goly adamlaryň birdigini aňypdy. Urady ýagly saýlyň gepe dogry bolup çykdy diýip öz başyna ömürledi. Duranlaryň biri atlylara tarap ýürep başlady. Atlylar onun meşädim gole gelenlerinden soň taklandylar. Bawanýar ataryk togup düşdi-de, atynyň irişmerligini bir ýoldaşyň eline tutturdy. "Assalamu alaykum" diýip ol haýkyryp salam berdi-de, salt-saltdan adamlap öňürti urady ýagly bilen soňam beýlekler de görüşüp çykdy. "Adamlar" diýip urady ýagly söze başlady. "Eger ki mehman bolup gelen bolsaňyz, atlary keçeläliň, öýe girip mehman boluň. Ýa-da ötüp barýan geçegisi bolsaňyzam, nan tuýup gidiň, atyňyz tutulýan." Bawanýar ataryk muraýym sözledi. "Hanagy, biz ulak ýolun aryp gelen ýylçylarymyz. Nan fugarskarmady görsegem kimdel. Ýöne ondan burun Muhammed Emin hanyň habaryny bermekçi." Ol hyýwa dowanyň goltuğundan çykaran togolok sary kagazyny urady ýagla tarap ulanyny han onu almady-da gowuşdy tarap ýerini talgady. "Teke hani gowuşutdan habar bolsa şoňa beriň." Han öňüne tagdim etmek kimsiz öwrenen Bawanýar ataryk kaşaňlyk göle gowuşdyhana baş egenne atysyn oturan ýoldaşlarym şu hereket gaýtyrdylar. Gowuşutdan kagazy ýerine alandan soň Sahit hanyň döndü. "Sahit, mehmanlary öýeltiň." Sahit han baş egdi-de gelenden öňüne düşdi. Ýylçylar gidenlerinden soň gowuşdan Mehmet Rahimy öz ýanyna çagyrdy-da Seyit Muhammed Işana garady. "Işan aga, ruhsat bolsa getirin habary eşitäýsek." Seyit Muhammed Işan araýlyk berenden soň Mehmet Rahim togulanyň kagazyny gatyny açdy. Gowuşutxanga Topu-topganasy lek-lek goşuny berle. Maridiga gelip yetken Muhammed Emin hanyň isminden
Saragat ulamalarga Taňry salam bolsun. Ey goşutgan, iş bu mektupnama sizge baryndan keyin öz geňeşdarlaryňyz birle mara gelmegiňizi buyurýaryn. Gep bar. Kıygu hany Allahul Hanoğlu Muhammed Emin. Ne hili gep bar kadi protokolun madyna Pennibay öz-özüne sorup berdi. Onun gepi aýdynla diýen, olar ýagly has agly sypata girip goşutgan öýlendi. Han, işden alyp ýörün urda gerek. Nazatyňy özüň bar. Bizden maslahat sorasaňa Gürüň tährana yetmän mädeminiň huguruna barmalylar. Ýelçiler bile özüň gepleş. Yeni 4 günden barar diýseň ýaşy bolsa gerek. Oral ýaglynyň 4 gün ýanyň manysy bardy. Onuň pikiriçe, Gürüň ýollaryň adamlar gatyrak gidilse 3 günden tähran sebitine barıp ýetişmeli. Egerde Gürüň eýrana barmanka mädeminiň şaklygyna gidilenligi Nasireddin şahanyň gulugyna barıp ýetse, tekeler eden şertlerine durman. Mädemine gol bermäge gidipdir diýen mümkinligiň derejegi syndatdy. Biýagda ýetişinen goşutdan ýaşullar dargan madyna göçü ýoly salmak köle boldy. Eýçileriň gelmegi, azygym depäniň üstüne tüpeň atylmagy bilen eýçilerine bir näme goşudan girewçiler ýene haýdatyp başladylar. Asalymdan üstü ýükli inerler ýoly häzerlendi. Goň galmagal güýjedi. Ugurayanlar hoşsarlaryň hoşlaşyp aglaýadylar, birek köşüşdirýärdiler. Alan suwanlygyň arasynda iki tarafa alaksap ýören goşutdan adamlaryň kalbyna giyin salmak isleýärdi, göwnük berýärdi. Goşutdan edil gapdalyna ýerinden galan ineriň ýanyna aýak çekdi. O ýerde uzun moýly, gürderek sakkally ýaşuly durdy. Ýaşulyň gapdalyna bir ýigiden burnunyň üstü bilen ýaşynyň gelin bardy. Ýaşulyň gapdalyna bir ýigit hem burnunyň üstü bilen ýaşynyň gelin bardy. Gelin hanım gözünün alynny ýernek 6-7 aýlyk şagany aksa kara berdi de hünü birýän aglamaga başlady. Şaganyň bagyryna basan ýaşuly, "Oy gelin, apa bolma. Allah oňuny etse gelers" diýdi. Kasmatda badyr bilatlar. Bolsa da ýaşulyň özüm hapa bolman durup bilmedi. Ol göz ýaşyny gizlemek niýeti bilen elindäki şaga tereden boldy. Onuň sesi boğuk çykdy. "Babagammarym ho, babagammarym ho. Ataň edinse goşuk ýigit dururdyň o." Goşutan ýaşulynyň ýanyna geldi salam berdi. Goşa salam alsa göz ýaş edenine uýalyp hanyň ýüzüne garap bilmedi. Goşutanyň "Agam mert bol. Ýyl bilen gelen toýda bayram" diýen sözleri gozan gurtlanyrdy. Ol başyny dik tutdy da burnuny çekdi. "Ýyl bilen gelen toýda bayram hanaga mertdir. Ýyly dilalatmy degerli bolsa tehran näl gazbyna da gideriz." Baharyň ilkin zaýynyň tutuk asmanyndan damjadan başlady. Arkaýynçylyk mahaly bolunlygyna girewçi diýen ýaşuly "Ýaga göre, gurbany boldum" diýip sakkany sypardy. Emma ol bu mahal ýagmyr hakda oýlanman. Näse mahallykdy, näwelli aýrylyk hakda oýlanýardy. Azygym depe tarapdan galmagalaşdyrdy. Üstü ýüklü kergun göründü. Ahallyň gara tüpeň naýda bilen ok däralyp baýdan nepes molla gelýärdi. Nepes molla gözlüşip, girew uratmalygyny akydasynyň çykaran goşutdan azygym depe tarap ýöneldi. Ol bir kelmeden soň başyndaky telpegi ýelini alyp barýanyny duýmady. Ol şahir bilen tegrek görüşmek isläp, salt ýadymy urýardy. Baharyň ilkinji damjylary bolsa, hanyň takyr kellesine düşüp, dyr pytrak bolýardy. Mädeminiň ýörüýte ýeberen saparyny ýola salandan soň, goşutdan kän pikir etdi. Emma özüniň hyýy hanyna beýle zerur gerek bolmagyny sebäbini öýdün, her näse oýlanta da bilip bilmedi. Sapara şahrygy kabul edýänini aýdyp goýberenim bolsa. Ol bir iş tutanny salat alman başlamayan goşut olar ýaglynyň ýanyna urady. Ol ýol boýy Mädemin hanyň gurup biläjek allar hakynda pikir ýurtdy. Emma ähli nebiresini alyp, garaburna göçen hojam şükürüň gurap biljek mekerlikler hakynda görün pikir etmedi. Tekeyet ulalarından öýkelep, taragy terk eden hojam şükür, tekeli meselede Mädemin hanyň sag bolup hyzmat etdi. Onuň soňky gerek ýyly duýdurman hyýwa edip, han bilen ýüzüýüz oturmasy bolsa, Mädeminiň goşut hany öz ýanyna çagyrmak üçin sapar göndermegine sebäp boldy. Oral ýagly bilen goşut hanyň arasyndaky maslahat udawa çekmedi. Öňüni ýüzüni ýölserip döken gojanyň goşut hana diýen eň soňky sözi şu boldy. Han taýyň uzy iki bolýandyr. Sen Mädeminiň üstüne gitmesen Mädemin sen üstüne geler.
Sen mädeminin üstüne bir kelle alıp gidersin. Bir kelleni alıp üstüne gitmesen mädemin sen üstüne mün kelle alıp geler. Yağını üstüne getirenden yağın üstüne varan gowy. Elbette ýerine onu düşüp ketgudalyk etmek netibeňe solusun bolsa, köp muşakkatlarym görmeli bolarsyň. Git gör. Ýerine bähwitler alaşar ýa-da şertli gepi bolsa alaş. Yaman pögül barym bolsa, kısmatymyzdakyny görübeririz. Mädeminiň beýle mylaýym sıramagy, goşut kan bilen nefes mollany hayran galdyrdy. İlk wada mädemin iň ýakynky mitirip tapan garnaşlary bilen duşşan ýaly, mehmanlaryny nerede otursagyny bilmedi. Eden hezleti gözüne az göründü. Beýwo hanyň beýle hereketleriniň soňunyň şöpridigi köremeýän zatdy. Mädeminiň mehman paradlygynyň soňundaky şöp, goşut tagy mara düşlän günüň ertesi özüniň bardygyny duýdurdy. Ýöne onuň ýa-ndan şeýle bir waka bolup geçdi. Beýwo han öz otagyna mehmanlaryna nahar berdi. Nahar mahallyna hizmetçilerden başga da zaya girip çykýanyň sany kän boldy. Emma olaryň arasynda oduny gule oturundyra hayran edýän 25-26 ýaşlaryndaky bir gözel geliniň özüne alyp barşy özüňküden üýtgeşikdi. Ol gelin aýny bolmasa, goşudyň käsagyna käşepine geçip, mehmanyň agyna üzüm tutup berýärdi. Almadyr erikleri oňa tarap ýürüşdirýärdi. Gelin şol hereketleriň arasynda hem hede edişim bolýarmy diýen manyda mädemini tarap asaýyny köýen galap goýberýärdi. Goşutkan er ömrüni beýle hezet görmän üçin öz-özüni utanýardy. Geliniň ýüzüne garap bilmeýärdi. Bolsa da ol hezet hormatdan ýüz döner oturmaýardy. Mehman her öýüň ödügünni eýerse ýaşy diýip işini ýepledýärdi. Emma odan geliniň diňe goşudyň daşyna parlanmasynyň bir emmasynyň bardygyny mädeminiň öýü duýduraydy. Bir ýylle iň awreýli denan göwnüne ýakyn mehmana hyzmat edýänler. Diýip ol agdyna salan aşyny ýudurnan soň diýişden gyzyna el ýetirdi. Goşut beýle gepden mädeminiň isleýişine görä netije çykyrmandyň. Ýönüdem oturmaly üçin hanagy ýeli tagamly aşpederiňe bar eken diýip, gyrasy haşamly palawdany seredip, garasyny bilen aşpederiň pişiren tagamny öwdi. Ýep doýarýarlar. Merekediňe köp bolsun. Mädemin o sözlere kän üns bermedi de, mehmanyň öňüne öz sırryn açyp başlady. Han, öň zamanlarda 2 ýylyň başynda duran paýgasly adamlar, ýeriniň gününiň hormaty üçin, ýeriniň gününiň asudalygy üçin garnaşlygy birikdirer ekenler. Şeýleden bir-biri hormat goýar ekenler. Goşut mädeminiň diýjek bolýan zatlaryna şo demde düşündi. Şonuň üçin aýdyljak zat aýdylyn soň, anyň garaşyna gitmek islemän, aýdylmaly zady ahyryna şen açyk aýtdyrman, onuň öňünden gaçmak isledi. Ha o da hanagy. Mundan 20-30 ýyl ozal bolaýan bolsa, siziň o ýaşy meýilleriňiz ýerine düşürden göli, enne bilem diýip siz özüňizi oýsara goşmahan. Adam 70-den soň şoýarly bolar. Sen häme ýaşan bolsaň 50 ýaşandyň. 50 ýaşdan ýerki adam üçin onda da hanygy düşün nämemiş? Oýlanyp görgeli musulmançylygyň öz ýaşy kanunlary bardyr. Mädemin sözüni soňlamanka, onuň pikirini alan goşutany öňürtdi. Hanagy, men musulmançylygyň 4 kanunundan bir jaý edip bir hatyn aldym. Mädemin ketini çykarmady da gözüni tödüp, goşudyň ýüzüne garady. Goşut onuň gözünden beýle bolar ýaly sen hatynyň kimleriň ýerka diýen ýazyny okudy. Şondan soň mädemin garnaş bolmak hakda gepi gutardy hadap etdi. Asıl şagyrlyň mehman gelmäke. Beýwo gelinleriniň biri bilen goşuda nikah gymyň maslahatyny beren adam ýene mädemin häzir ýigrenni. Emma onuň özüne ýamanlygynyň ýokdugyna ananyp, "Ey, olam goşy bolsun" diýendir. Atylyň oklaň hemmesi nişana diýip durany gahyrynyp öz-özüne teselli berdi. Töwürlerlip saçak ýygnalarynyň soň mädemin han agryk görnüşe girip ýetaty gurruna geçdi. Ol ýöňü bilen 10 ýyl munun ol, marada bolan wakany salarak ýatlap şo gelek türkmenlere döwmezçilik edenligini. Ýogam şunu bilen ýapşan bolsa, olary ýer ýygan etmäň mümkinçiliginiň bolundygyny. Onun bärki geçen wagtyň içinde agyr goşun ýygnananlygyny, aralmaga dor mümkinçilik bolsa-da musulmançylyk arada geçirimli edýänligini kä aýlawly, kä gönümel gepleň üstüne düşünürdi. Mädeminiň kejine gaýtman spaçylyk günü jogap gaýtarýan goşutan,
Hayvanın gudratynyň güýçlüligini, emma her bir gudraty güýçlüğüniň akıl paýgatynyň hem geçirmeliliginiň hem başgalarynkydan ziyat bolýanyny aýdyp, marwaka üçin sarap ötünç sorady. Hayvananyň türkmenlere düzmesilik bilen garaýanyna minnetdarlyk bildirdi. Hizmetçiler kaşan güllü gapdy saý getiren hoňlar. Mädemin işaret etdimi näme? Goşuda ýarynjaňlyk edip peýletan urýan gözelliğini anam beýle kadyndyran turup gitdiler. Mädemin düýüne iki urtýaly saý goýulan nepis käse ýerine ýetirdi. Käseni dodunyň ýanyna etip gözüntirdi. Han, biz seni ganyr garnyna şulmak niýeti bilen çagyrmanlyk diýip ol gözünden gelip başlady. Biz seni goňşu arada ganyr küçmän. Parahat birege nep getirmesek ziyan getirmen, ağız birlikte yaşamak maslahatını etmek üçün çağırdık. Şolar yarım atlawyň bardygyny biz oğullanyň bilýärdik kanagy, diýip goşut mädemini uğruna kowdy. Biz beýle saklyga munasip bolanymyz üçin Hudaýa da size mi müňde bir minnetdar. Ağız bir yaşamak ýaly gowdadyň ýokdugyny özüňiz bizden ýagşy düşünýäňiz. Düşünseň, diýip Ýohany Teke hannyň sözüni ağzyndan kakyp aldy. Düşünsek, han kellämiz ýetegini salyp bermän arkalaşmak lazım. Onuň özüm dürs kanagy. Türkmen aýtmyşlygyn arkalaşmak iki başdan. Olam rast gep. Siziň ýagdaýyňyz gowy däl han. Sen onu menden gowy bilmeli. Bir tarapyňyz eýran, beýlek tarapyňyz aýmak. Bekem gepurup pikir ýurdup, şeýle netije geldik. Hyýwa türkmene arka durmada türkmen garlyp utarjak. Birek finalamy üçin agyr goşun taklamaly. Agyr goşuna gerek kanagy. Agyr goşun bizde ken. Agyr goşun bizde häzir han. Ýöne onu meklemeli, taklamaly. Bizim akıllarlarımızın gelin neticesi sizin hem göğününüzü yakman durmasa gerek. Aydın dinlep görülüyüm. Aysyk, deyip mädemin bir nemesiyetine bat verdi. Sarawut türkmenleri mara göçmeli. Goşutan her hili pirime garaştadı. Mara göçmeklik tekliği bolur deyip sak etmeyedi. Bolsa da o tekliği aydlanmadı. Nämenin näme bilen baglaşýanlygyny kelletini aýlady da, aýdy berin diýen ýaly mädeminiň ýüzüne garady. Hyýwanyň maslahatynyň goşutgany üçin buyruk bolup eşdilmeliligine ynanýan mädemin aýdýan sözlerini mulaýymlaşdyrmaga çalışdy. Güýjüniň köpdügine daýanyp haýbat atmady. Türkmeniň arkasyna Horasan näle hyýwa durmaly han. Horasanyň türkmeni arka durup alyp barýan galasy ýok. Olan kömýüniň gurugy gep. Goşut olankom diýmek bilen bir neme ýalňyşlygyny aňyp sözüniň ýygyny ýumurlamaga çalışdy. Siziň ýaly belli maslahat bilen çagyrmasa, gep gurrun açmasa o nähili Horasan türkmeniň arkasyna durýarmyş. Töwerekde bolup geçýän wakalardan dol bolmady. Kim käsden habardar mädemin han hörpini aňardan tutdy. Nasireddiniň baş berýeri Sarda Agzamyň teki meselesinde näme pikir edýänini, düşünni näme görýänini men bilýän. Sarda Agzam bugün çagyrmasa ertesini çagyrar. Şoň üçin siz Saraýdy terk edip mara göçmeli. Goşutan mädeminiň öňüne gep oýnadyp, gep alyp gaçyp ýumurlap ýadan tebäpli. Ne bolsa şo bolsun diýip ýüregi açmaly boldy. Saraýdy terk edip mara göçmekligiň entek wagtyny okanagy. Ozulun Murgap derýasynyň suwuny reýgan etmeligiň ýoluna atar tapmaly. Gal berdi. Niýeresinde nädip bent guruluny suwun tygşytly boljagyny atlamaly. Mädemin gözüni tüzüp, göwüni etmesirip gön ýatamayl berdi. Bent diýdiňmi? Han, gepini dinläp görýän göl sen maňa ertek oturmak meýliň bar ýaly. Aýdyp goýun. Men ilimde 40 gizi günlüdep erteksini dinleseňem, bir aýdan ikinji ýere gaýtylamaýan ertekçiler bar. Hälin bäri iki hanyň bir-birine gep atyşyny ünsüren dinläp, söze goşulmany turan nepes mollady gepläp başlady. Hanaga, biz siziň gepinizden iki many çykarmamy ýaly bir zady wadalaşarym. Mädemin seňki näme diýen ýaly nepes molla tarap öz guruşy bakış bilen garady. Nepes molla dowam etdi. Megirim ki siziň beýik hanlygyňyz Saraýdy türkmenlerine syny bile howsarlyk etmek isleýän bolsa.
Şuma halky ýaşap ýören ýerimizde de howsar edip bilersiňiz. Sara türkmenlerini mara göçürseňiz, olary gyrgyna berdiňiz bolar. Onda siz meniň teklibimi gyrgyn bermek hasap edýäňizde. Gyrgyna bermek isleýän bolsam, sizi mara göçürmänem maksadyma ýeterdim ahyryn. Nepes mollaryň sözüni gowuş dowam etdi. Ana, size beýle meýil ýogum bolsa, ýanky maksadyňyz amalaşsa biziň gyrgyna berligimiz bolar. Sebäbi näme? Sebäbi Murgat deriýasynyň suwy heni marilatynyň özüne meňoruna siz onu bilýäňiz. Mädemin onu bilmeýärdi. Asylal beýle mesele hakda pikir etmeýärdi. Gowşut onuň beýle zatlardan habarsyzlygyny ananta da siz onu bilýäňiz diýip bir näme uğruna sürmek istedi. Men onu bilýän diýip mädemin öz bilmeýän zadyň üstüne basyrmak üçin anam bile gepdi. Bilsemem ýagdaý şonu talep edýär han. Şonu bilýän halatyňyzda da mara göçürmek teklibiňiz bizde mümkinligim jöretmän durun okanagy. Ýagdaý şonu talep edýär. Ýagdaý şonu talep etse bize ýene bir hepde pul ber hanagy. Her näse pul berlenedi. Faragytyň gaçyp gider ýeriniň ýokdugy barada oýlanan mädemin gowuştkanyň istegini kanagatlanyrdy. Muhammed Niyaz Ýasul başyny 1000 atlas ýerdar berlep, Garaýatda galdyran mädemin han 1855-nji ýylyň 9-njy martynda Murgapdan geçip Sarat'a tarapy uğradı. Gün ýalwyrap durdy. Howa maýylly. Emma mädeminiň keýpi ýokdy. Onuň gol torly kelidi senni hany beýle susly pesli karly görmändiler. Gowuştlaryň Seyit Muhammed işanyň soňky edek mara gelip gidelber 5 gün geçipdi. Şonun märi mädemin hiç kim bilen hatda iň geril görýäni Muhammed Ýakup mäter bilen gepleşmeýärdi. Hiç kim onu söýdem atmaýardy. Mädemin ýüzünem kän galdyrmaýardy. Han huzuruny ömrüni ayaklan Muhammed Kerim Guşbegi, Muhammed Ýakup mäteriň ýanyna baryp Allah ul han ölenedi. Mädeminiň beýle tukat bolmanyny ýatladyp basyra bilmek istedi. Emma mäter onu jogap berip bilmedi. Ähli zat Seyit Muhammed işany ýollaş edilen gowuştkanyň ikinji gerek mara gelip gitmegini başlandy. Olar 1855-nji ýylyň 3-nji martynda Garaýaba gelip düşdiler. Emma ýewerin ýylçylerinden 5-4 gün geç gelenliklerini gaharlanyp, ýarylyp bilmedik mädemin olaň öňünden çykmady. Gowuştlaryň Saragat ýylasynyň adyndan hana sowgat diýip getiren ýüpek donunum eliniň tersi bilen gapdan oklap goýberdi. Dine pehemdar Muhammed Ýakup mäter, beýik hana ýewerilen ýyl sowgadyny goşuna görkezmek hükmanydyr diýip mehmanlar göwünlerine zat getirmeleri ýa daşary galyp çykdy. Mädemin aryp giren ýolawçylary nahar saýym hüdür etmedi. Onuň maksady ýörekçiligini beýan edenden soň gepleşiň netijesine görä hereket etmekdi. Eger de tekeler hywanyň teklibine razy bolsalar, onda mädemin olary halas ser paýlap ýola saljakdy. Şonuň üçin olar salamlaşyp aýa gepen madyna han maksadyny beýan etdi. Türkmen ýeşden giýiş ýaş diýip ras aýdan ekeni. Mädemin ýüzüni kesät ugdy. Bir hepde geçirip geliniňizde de köp şükür edýän. Gelmedik bolsaňyzam, etjekladymyz ýok, erk özüňiziň köýün. Ýa-da mädeminiň gelinin geljek zat känni. Ol agyr goşunyň eýetidi. Erk özüňiňki diýmeginiň hem ters manysy bardy. Goşundan ýagdaýy nyrh kesseň, marynyň saragatyň ahalyň erki mädeminiň gelinedi. Muhammed Murat Mehremiň hem ahalla ýöne ýebisip ýörmejegini handan ýady. Şonuň üçin diňe mary bile saragat däl. Saryk tekäniň ýowguny arkasyny tutaýjak ahalyňa meýem mädeminiň elinde bolaýmy ihtimally. Ýagdaýlardan habarly gowuşdan mädeminiň aýdan sözlerini agdyndan çykyşy ýaly, ýüreginden çykyşy ýaly düşünýärdi. Şonuň üçin teke gany towşan tüý bolmaly. Gowuşdan ýolla Seyit Muhammed işanyny dilleşi ýaly hakykatyň golaýyndan barman gepledi. Hanaga biz siziň öňüňizde günäkärdiris diýip ol ýüzüne çaksaldy. Meni Saragata han billendirini eşitdiňiz. Hawa eşitdiripdiler. Eşitdirseler hanaga şakylyňyzy mennäle başga bir ýerine ýollaýan bolsak, siziň berint mertebeňizi biz beýetdiňiz bolar diýip oý etdik. Ha, özüň ne sebäbi wagtynda gelip bilmediň. Onuň sebäbi bar hanaga. Aýdyp otur. Aýdyp otursam hanaga geçen anna uşama atama Kur'an çykartdym. Ýeli ýetdimi?
Yok, yılı değil, 7 yıl oldu. Sizi 1 yıldan yatlanman, 7 yıldan yatlan yağmı. Mädemin bu soru verenine sarrak yılgırdım. Atam pahir ölmekle vesil edipti. 7 yıldan soňam Kur'an çıkardıp, kıyığı doğanamı molla verin dipti. Mädemin oýlanyny. Onun pikiriçe, taragtlylaryň giýjek alyp gelmegenine gaharlanarly emma ýokdy. Goşu tany derek kimdir biri garaşylan müddete geleýänem bolsa, giýjek alyp geljek, anyň ornuny tutup bilmejekdi. Goştanyň sözleri mamlady. Hop bolýa, men razy diýip, Mädemin öz diýdini götürede boldy. Inni ýasasy gep. Seyit Muhammed işanam, ýöne dymyp oturmajak bolup hemen Mädeminiň göwünü götürmek üçin. Birin gulawymy sizdedir hanlar hany diýip boldy. Meýli. Siz aýdyň. Nasireddin hanyň niçik sagat geldi? Oňşatdan Tehranyň ýerini hatynmadyň muny Mädemine gaýtalap berdi. O sözüň uturanmadyny Mädemin ýene diýdi. Ýok, bu bolmaz. Tekeleň arkasynda Horasan näl hyýy durmalydyr. Siz eden ýetdiňizden dänmeli bolarsyňyz. Seyit Muhammed işan taklanyp bilmedi. Allah sizin kalbyňyza giňilik salsyn hanagy. Ýöne bir ähtimizden dänip bilmez. Garaşmaýan jogabyny eşitdirmeýädimin, ýör gökden gelip gözlerini tegeledi. Emma o söz diýmän ka goştan ipläp başlady. Hanagy, beň işanymyzyň beýle diýmeginiň öz sebäbi bar. Näme sebäbi barmyş? Benimki dinleýiz ähtemdäl. Teken Nasireddin'e 40'dan bir zekat töleýär. Onuň cehennem diýsek, Eýran bizden girew taklaýar. Girew sözüni eşitden Mädemin, bir wada näme diýjegini bilmän töwrüni garanjaklady. Gözüne ýerenem çadyryň bursunda duran suwşilim boldy. Selim. Hanan beýle buýrugyň boljagyny odaldan bilip garaşyp duran ýaly, çilimçi içeri kürzäp girdi de, tüstedi burutap duran çilim kädini orta goýup çykyp gitdi. İçin tüsteden dolduran han daljyk sorup berdi. Näçe? Goş saýr etmedi. 40 köýlü. Mädemin ýene suwşilini okurdatdy. Oňa şeýitmekden gaýry ýolum galmady. Sebäbi zat hem girew üçin Horasanyň tekeliň üstüne adam gelenini bilsedi. İş işten geçen röýdip pikir etmeýärdi. Bolsa da Nasireddiniň özünden öňürden nüne onçokly gynanyp ondurmady. Çünkü Horasan vilayeti, har yerinden telim etse ulum mulda hiyadronunu Mädeminiňki al goşun ýokdy. Nasireddin şagaty diberse, Mädemin at başyny Horasany göntürmekden gaýçak däldi. Hop, beýle boldy. Diýip Hyýuhany lapynyň kes bolanyny bildirmedi üçin ýüzüni aşağı salyp ýene silim bolmağa başlady. Inni näsek diýäňiz? Berejek soraglary ýöňünden saklap jogabyny kelesinde aýrap oturan goşdan. Hanagy. Bir ýylle etmekden Allah'ın öz saklasın diýen akyl bar. Allah näme alnymda ýazan bolsa, şonu görmeli bolsa. Mädemin agyny şilimden aýyrman, goşdyň güýdüne aralyp galady. Allah size Horasanyň guly bolun diýdimi? Ana, Allah'ın adından sözler ýaly bir peýgamber däl. Ýöne Allah tekeniň ýagdaýyny şeýden soň, Horasanyň ýyl bolmagan buýrundyr. Tekeniň ýagdaýy şeýle. Han şilimden doýup, kädiň gapdyryp düşürdi de, aýgytly görnüşe girdi. Onuň sesem ýöňküsine görä haýbatlandy. Ukly ýal gözlerim açyldy. Muhammedemin sizi bilen gıybet etmäge gelen o adamlar. Biz sizi bilen garnaş bolmaga geldik. Haýbatly sypatyň beýle mylaýym sözlerini eşitipken garan Seyit Muhammed işan elindäki tesbihine gaşyrdy. Tesbihini galdyrman kada gepledi. Türkmen garnaş parazyr hanagy. Hyýy o kimen uly garnaşly bolsak bile arman çekmez. Yemişmedik garnaş, midet arkandan garnaş bolýandyr. Sen şonu bilýärmi işan? Seyit Muhammed işan ençeme ýyldan bäri ilkinji gerek gözüne siz diýilmän, sen diýilen eşitdi. Emma oýun vermedi. Bilýän hanagy bilýän. Bilseňiz tekeler, birellik garpy göterjek bolman. Nasireddinin dänmeli. Tekişiň hyýodan mährim garnaş bolmaly. Keyin hanyň sözüni bölmesem bolsa goýuş saklanyp bilmedi. Hanagy ondan Türkmen ala aşyndan göz aşyndan galmazmy? Ýok, galmaz. Alyňam geliňem berjek aşyny hyýy direr. Därden dogry habar saňa goştgan. Mädemin han sözüni aýdanyna göwün etmesi gedýän ýaly aýratyn bir ýahyň aýtdy. Biziň sizden bir islegimiz bar.
Mädemin islegini beýan etmendimdi. Gowuştan o islegi bilmek istedi. İslegiňi gaýdyň diňläp göreliň. Diňläp göreli mädemini yaramady. Ol gowuştan ýöne dikanna feretdi de ýene han sözüni süýnürdi. Diňläp göreli däl, han diýdi. Biziň islegimiz diňläp görmän berza etmeli. Seyit Muhammed İşan güýçlüğiniň gowusy ýok diýenler syn gelýär diýip işini epletdi. Gowuştanam mädeminiň spaçylyk ederi girmeýänini gözüne getirip aksamlanmaly boldy. Hanaga. Diňläp görmän berza edip bolmady ahyryn. Diňläp görseň bir ses araty terk edip mara göçdüňiz diýes. Pikirlenip oturara mahal ýokdy. Onun beýany hem mädeminiň şeýle teklibini gaýtalyjakdygyny gowuştan öňünden bilýärdi. Hanaga. Ol islegiňizi saralyp berza edip bilmez. Mädemin näme üçin derek soragyny nazar aýlady. Gowuştan onuň sebäbini düşündirdi. Türkmeniň dagynyklygynyň syryny özüňiz bizden gowy bilýäňiz. Megerem Allah'ın öz Türkmeniň ýeri üçin dawa bolmasyn nip bile şeýle ýol topragy bagş edendir. Onu biz bilmedik. Ýöne biz bile ýaşamaga ýagdaý bolanlygyny onu hiç kime aýtdyrjak däl ahyryn. Saryk garnaşlara ýa ahally garnaşlara goşulyp bile ýaşamagy bilemisleýär hanagy. Biz üstüne gelip ýöz garnaşlarymyzy gatyp bilmeriz. Her haýsymyzyň günemamizy aýlamagy ýerimiz şoňa kwatdaşan suwumuz bar. Olara yardım edip bilemzok. İnşallah dilerim getirmejek boluruz. Gepuruşturmaktan peýda ýok, siz mara göçmeli bolarsyňyz han. Gepiň belli de hanaga saragy tiziň o şertiňizden dalaşyp bilen ok. Besel han? Türkmeniň gepi ýekedir hanaga. Eýle bolsa. Ýeke gepiň tomoşasyny meýdan görmeli boldy. Gowuşdy mädemini özüniň kiyar mert jogap bermekden gaýrysylyk almady. Ay näme? Tomoşa meýdany garyn bolsa at toýnuny at sydar hanagy. Gidip barsyna gowuştan hakda oýlanan mädemin onuň dogumly gepleşini, ýywanyň islegini berza etmeýişini beginmänem durmady. Çünki her hilim bulunny, sanaty özüne boýun egdirip biljek mädemin korasana da göz görkezmekleýärdi. Olunny şu maksadyny etmäge ýetadym gazanyp beripdi. Sanaty külpe ýekun etmek üçin gowuştanyň teklibi razy dälligi uly bir sebäpdi. Şu sebäbe salgylanyp, korasana gol beren saraty sapanny Nasireddin Şah mädemine garşy çykmaly. Ol garşy çykmaklygyň korasanyň goşuny bilen saknaşyga bahana boljakdy. Eň bir uram şol bahanady. Mädemin ýygyň gaýgetmeýärdi. Oňat ýaragylanyň goşuny sany salamyň içinde korasanyň bärsiniň girip aňarsyndan çykjakdy. Garaburny iki mendil galyny, hanyň hyzmatkarlary goşunyny goýup gitdiler. Olar ýylyň ýöň baryp çadyr dikmelidiler, nahar taýýarlamalydylar. Inneka ahwalat neçek bar gowşut diýip nepes molly. Ýewler bilen bolan gepleşigini getirecek netijeni bilmek istedi. Hawa molly, ýüzüm ýeteň soňunyň şepi bar. Ýöne ýewler bilen dala şurap gowetdik. Diýseň heme diýip nepes molly goýup atdy. Gowşut aýdan sözüň delillenişdirmäge çalışdy. Galkan tutsaň molly, kılıç galkany deger. Galkan tutmasaň bolsa molly kılıç başyňa alar. Oy bizim düşmanlarymyz ýöz gılıçlarynyň guwry kellädigmen, gılıçlarynyň hem oýuny güýçli polut galkany deýänini bilsinler. Nepes mollydan tez bolmady. Onuň kalbyna yer alan mary gepleşiginiň ýatlamady täze has aýylgan töwüş wakatynyň gözüňe gelmegi bilen utgaşyp gitdi. Ol täze töwüş ýaly saragy düşün. Onu da saragytyň baýlygy üçin näle tekerlere göz görkezmek üçin, olary ýok etmek üçin başlandy. Ýa-da tarapdan gelen goşunyň sany 1000-de 2000-de durmady. Olar bütün saragaty weýran edip, mal garabaryny öýdürip alyp gitdiler. Bala sagany gana aglatdylar. Gyýylar gyrna öýgürip göjer alyp gitdiler. Gowuştan nepes mollanyň kalbyny ýögrüm edip ýören aýlygan pikir bilen ýaly. Hawa molla inne has beterine garaşmaly bolar diýdi. Bu bolan işden soň mädemin hanyň giýjesine rahat geçirmejek haklatdyr. Onun düşününe görýänem günlüğüden aladasan biri mugyry getirmäge gönüger. Taňrynyň bir güni ol gahar gadapdan boşamak üçin üstümde lawaryny atar. O dogurdan hem şeýledi. Garaşylmadyk o gepleşikden soň hyýwa ket hudalary oturar ýer tapmaýadylar. Gahar gadap gowatly köýnük giýen ýylan bolup, olaň içine giripdi. Emma mädemin howlukmaýady. Sebäbi Maryanyň galibi ähli türkmenlerim gasyp gitjek ýeri ýokdy. Onu bugün olmasa ertirem agyzdyrklamak bolýardy.
Türkmenin elden gitmek meselesine hıyık üçün yalnız bir hop badı. Olum Eyran hopudu. Eyranın hopun. Kıyık ket hudalarının düşünüşüse, bugünle ertede durmuşa geçmeli hop derli. Tedavi Eyran şafi. Yolguluktan görücü mekirliğine bukulup, Türkmen iyiline ulu güyüş sarp etmeden boyuna gidirmek isteyedi. Sosiyalatın amal aşırmak niyeti bilen, Eyran devleti yakın vakitlarda kıyık bilen iyil salışmak isteyedi. İki tarafın elçilerinin buluşma neticesinde, Eyranlılar hiyolların önüne şeyle şert koymaksıdırlar. O şert, o mesele. Biz Türkmen huduzanına marivlerin tarağıtı ödemde bakmetmek şuurun. O yerlerin hali hazırlık çeşidin qaramağınızda bolmağı bilberneme tıkıradı ya. Hidiyali beyik hakimlik görün ağzımda ağırtmak istemeyiz. Ol ağzarlık biz şuyunem hıyık şuyunem behbi istizat. Son şuyunem bilin Türkmen yerini bakmetmek siyasetinde siz karşı durmağın diyen maniden var etti. Emma şu siyasetli yapılacak, yeni değilçilerin düşman sebepli amala aşırılmayadı. Şeyli ipleş geçirilmezden Eyran'ın sarıgıtı, yanmana düyüplü soğuş edip bilmeyecektiğini Kıyık Han'ı atasan biliyedi. Abbas Han'ın sürüp giden mallarının aradasını etmeli deyip nefes mollu. Gan nöküşlük barada kuyruğundan daşlaşmak isteyen yal gepinin uğrunu tuttu. Penneva bilen oturup maslahat ettik Han. Yakilerin malın cemi yarım münü yakini var. Bu oyunda atlar. O avara galla şallı. Abbas Han'ın üstüne gitmeli. Gitmeli mi? Deyip Kovşut uludan demallı. Giden malların gaytarı almakta galap gelecek kıyınçılıklar Kovşut'un gözünden geçti. Ol esadiman son sözünü cemledi. Yok mu oldu? Mal garan aladasın sonu oymadı. Entek bizim başımıza mal garan derdeserinden alır hoppa. Belki ol kıyamet hopudur. Kıyık taraftan gelmeli hopun kutulgusuzluğuna kovuştuğan inna maklu göl yetirdi. Ahıl o hopun döremeğine mümkürlük eder yali hiç şiriyet asam yoktu. Çünkü miyademinin sağlıklarını öğren alıp başı, gepuruşu onun Türkmen toprağını din avır Eyran'ın gavınmalı nel, ırth aramağına hıyırıktı. Irth aralayan mahalla da sen her neyse geçirimli yüksü oldun ırth arayan tarafın ahiri öz maksadını yetişe görünüp durdu. Enni kovuştuğan için yeketek yol galiyadı. Onun düşmanın önüne başına dik tutup güyüs görkezip durmakluktu. Düşmanın önüne durmak için gurbotun sattığından yağdaya göre sakmışga tayinip görmüllü. Kovuştuğan himmet attınız ol. Gorun için saktan aşı ulu behviydi olmadı. Köyüne Sarağıt kalasının divarlarının toprağı batıp yatan yerlerini dikeltmeyi yüreğini duydu. Kâbir yerleri gallarlısa, bir göze yerine varacak şakatından örtülüp taş edilse. Kâbir yerleri gallarlısa, bir göze yerine boğarcak şakatından örülüp taş edilse, herhal yaradı meydanına galın yer bulacak değerli. Çakmışık başlansa, ilat bala sağı ayal evtat galan işine inanmalı. Son suyunun ulu hopun önünün kovuştuğanın oğulu yollan saparları ilata yağdayan katı cevap kârdığını duydurdu. Sol permanını, sarışınma onu 15 yaştan 50 yaş aralığındaki zan sağ erkek adamının gün doğumuzundan ozul, köyüne gala yığınanmalığı haber veriliydi. So haberde kimde kim gün doğuruna galaydı, han tarafından in ayrıgan sıçıda verileceğim duyduruluydu. Sarışınma onu, yılın mayıl gelinine karamazdan saktan aşağı soğuk oldu. Köp yaşayan adamların yılın bu mahalı beyli soğuk kulyanın yatlap, 40 silleğinin bir günü gizlenip bu haline kendip gürrün ettiler. Her yili fikire baş kozup, uzak giycesini oğul yatıp geçirmedik, Kovuştuğan ir namaz mahalından öngörtü öğünün sıkıp bitti. Ol Sarağıt kalasına yetenden son, Seyyid Muhammed İsa'nın Allah'ı akber yanlanını, alan sesi yanlanından son, Kovuştuğan kalanın belindini pesine ters alıp, kän yeke gelmeli olmadı. Sağ taraftan atlı eşekli piyada adamlar gelip başladı. Gün doğumuzdan odul işe girişildi. Adamlar üstü abonyan ulu hopun önüne durmakta, hem kişinin den cevap kârdığını kemsiz akıl yetiriyadi. Sonun suyunum her oğlu, her tayfa, görközün yerde gara sünlü lehme çekiyadi. Hova saktan aşağı soğuk olmurdu. Asmanına bir bütüğün bulut yoktu. Soğuktan yana saňap yatan toprağı seyretmeden, parlap doğun gün tomuz hovasını yatladıydı. Gün yağı doğulmadığını, gayrı taraftan horo sözü yabasını tepçelip gelen garayağı jigit ulağından haydap düştü de, öz obadostorun yanına varıp derrew işe girişti. Yigidin giyecek alıp gelini görün Kovuştuğan, aslı öğrep şu tarafa vardı da, hani, yankı yigit bäri çıksın, dedi. Hanın sıpatınan hıyırsız buluşu al sizem gadap buldu.
Giza galan yigit piýerini ýere dikdi de ýoňa çykdy. "Assalamu alaykum han agy." "Wa alaykum" diýenne salam göwünde bolsa alandagy hanyň sesinden bildirdi. "Kim saňa giza galan magruhat berdi goçy yigit?" Yigit ýüzüne şaksaldy. "Han agy. Men seňinde münkerem günäli. Oňa derek ýyldan arty işläýärin." "Hanyň permanyny saňa ýetirmedilermi?" "Ýetirdiler han agy." "Onna gün nowmadyndan gozal şu ýere gelip işlä uran adamlardan sen artyk da. Artyk däl han agy ýöne şeýle boldy da. Men han agy münkerem günäli. Günäli bolsaň ýigit. Hanyň sözüni ýykanyň üçin jebiriň çekmeli bolsaň. Han agy gün ýaňsy da udahyryň oň üçin han ýigide tarap galap bilen etdi. Sen gizag almasyna ha galýaň ýene anyskar da onuňy. Ýigit bir wada ikirjiňläp durunum bolsa. Hanyň gylgynyň geň däliligini duýup doany çykarmaly boldy. Onuň doany ören kynlyk bilen çykyrýanlygy bildirdi. Täwel sowukdan gorkmaýady da köýnüň ýagyrasynda gödök ýamadan, eginnäki ýyrtykdan, olary ýylyň görjeginden tonýady. Oğuştan haybat bilen ýigidiň ýanyna baryp, onuň eline saklap duran doany bir tarap oklap ýüräberdi. Sowukdan ýaňa eýem bagdyraklap başlan ýigit ýetin sanrap soraw berdi. "Hana, men şeýle bu doktorum bolamy? Gaýdyp şeýle kirip goýbermez ýaly, bol insan duruber. Donuň geýmeli wagtyny ýödüm aýdaryn." Oğuşut adamdan deňinin geçiberende biri, "Han, onu beýdip aýazda oýundan gümüşürdeniň paýýaklydyr ahir" dedi. "Haýsynyň bähwetligini ýödüm gowy bilýän." Oğuştan o ýerden araşan soň, bolun ýagdaýdan nägili adamlar her söz diýdiler. "Biýa gaty etdi. Bu koraýygy beýdip gynamagy gymmat, amma tasawmaya. Hanyň şinne ýüregi ýukara şüm käwdiýälik göli ýalňyşan ekenik. Han morda ýüregi ýuka barmy? Giza galan üçin hanyň garaşylmadyk sütemini çekmeli bolan ýigit ören ýoş adam eken. Ol han gidenden soňam bir duran ýerini mutlaman durdy. Ýogdan Medil hanyň oýlap tapan jilatyny az görün ýaly, günnäwden ýusup başlan ýetişemal, onuň ýarym ýalaňaç tenini edil gyýyp barýady. Olarynyň diňe eri bilen ýegini galpylan bolsa, indi tutuş göwre sanrýady. Sähel şu güne üçin gowuştanyň billen bir sütemini, adamyň arasynda oňlany ýokdy. Bolsa da hiç kim hanyň ýanyna baryp, garyp ýigidi bu görgüden dyndyrymaň aladyny edip bilmedi. Galanyň gaýraky diýwaryny edilýän işlere göz gulak bolmaly, täsir ýok serdardy. Ol töwre wer salyp, aýda oýlan ýigdiň ýanyna gelinne, bolun wakany görüp, ýöz gözüne tanynmady. Bine bolsa adamlar. Ýigdiň dagdyraklaýyşyna ýürekleri gyýylan adamlar, serdaryň soragyny döwtalaklyk bilen jogap gaýtardylar. O gowuştanyň täze oýuny serdar. Günni ora galan üçin şeýtdi. Tähel giza galan üçin beýdämek bolmady ahyryn. Täsir ýok serdaryň biri gelip aýak çekenini gören gowuştan, ýeten ýerine ýedine gaýtdy. Ol ýedine gaýtsa edeni üçin täsir ýok serdar ýözüni beýle ýol garşylara mütmenni. Emma täsir ýok serdar gowuşt ýanyna ýetip ýetmänkä, "Han, biz karyan hokkaň näme?" diýip, ören agyr görnüşe geçip soraw berdi. "Beýle hokkaň düremeginiň sebäbini adamlar aýdandyrlar ahyryn. Äli sebäp şo boljak gordy, şoň şüýnem sen biýigidi beýden bolsaň, onda bile sen bilen ýyl bolmagy goýarsan." Hanyň ýüdä garaslandy. Ol edeni işini ýöz ýanynyň mamly adaplaýany üçin terdaryň bolşuny halamady. Şoň şüýnem gödek geplänem. Aýsa agdyndan çykandan soň bilip bardy. "Serdar, meňe bolşum şu. Täsir ýok serdarym, gowuştun beýle jogaba garaşmandy. Şoňa görä de olam gowuştunym berke tutdy. O beýline kanjarynyň sapyna ýerine ýetirdi. Beýle bolsa hanyňa kanjar, iste sapyndan tut, iste de sygynyň. Bizler işden gowuşdun gözleri ýalpylady gitdi. Täsir ýok serdaryň bolşy geňdeldi. Ol gahardan ýaňa sanrýana mealdy. Şo gysgarada gowuşdan täsir ýok serdaryň sala sulada beýle gaharlymyzykdy bardy oýlandy. Ol özüni mamly diýip tapsa da, serdaryň öňünde ýan bermän durup bilmedi. "Ha, serdar, sen bolaýaň. Şoň sünem hanjaryň gynyna durup bersin." Gowuşdan ýigidi de, ýerde ýatan doň alyp, onu galpyllap duran ýigidi tarap oklap goýberdi. Täsir ýok serdar, biýagdaýdan soň ýynjalyn ýaly boldy. Ol töwerekdäki adamlar eşitdirmejek bolup şurdy. "Han, günäsi ýigitler horlumady? Heriňden gelse günäliňe şäre ber. Günäsizden kellesini alýan günäkärliňe şäre ber. Beýdip bir ýygdy sowga daňanyň bilen seňem ýylyň mutýan zat ýokdur." Gowuştan täsir ýok serdaryň näme diýjek bolýany dereg düşündi.
Ol Serdar beýle sözleri diýmedinden uzulum şo mesele bardy oýlanýardy. Emma soňky döwürlerdäki alzyraňlyk orazy öldüreni ýürüýte gözlemäge purtutan bermedi. Garaburun uly baska galdy. Ozam şükür kowum barnaşlaryň äylesini öýraýa galdyrdy. Uldan kişä barynyň arasy mädemini üýtgüjük kezet etmekdi. Düýün garaýatdan çykan sapar hanyň garaburuny düşläp geçecekdigini habaryny getirilip berdi. Ozam şükür ýedil aýagy bişen ýalyp bir ýerde durubam bilen okdy oturubam. Ol ýedilmeli ähli aladanyň soňuna çykan soň bir zadyň kemtirdigini bildi. Emma onuň ýögüden dolma hiç şeýle şäher tapmady. Yetmezçilik mädeminiň sadyryna gelin gyý salmakdy. Wagt ol hiç şeýle şäherde görjek bolmady-da, hanyň öýg ýanyna alyp gelýän dinanlarynyň bardygyny ýatlamak bilen karatlandy. 1855-nji ýylyň 11-nji mart güni ikinin aralary mädeminiň goşuny Garaburun tebitine gelip ýetdi. Ýörüýte berentlige çykarylyp goýulan adam ulukdan peýda bolan tuğu göz düşenden owa ýyňyp baýtdy. O habary eşitden madana huzam şükür. Ýanynyň 10-20 tane adam süýlen berent mehmany garşylamak üçin atatlandy. Biratlaryň öňünde gunnu ýaly aýşek wady. O göýdetim daşlykda galyndy. Huzam şükür goşunyň öňünden çykdy. Mädemin taýyk atyma gelende atlylaryň öňünden bolan huzam şükür ýanyna akyrda duruň diýen işaret etdi. YouTube Mirasym kanaly. Mädeminiň şu ýerdeki hereketine ýanyna aklyr haýran galdylar. Sebäbi higu hany hiç mahal ýözüni beýle kiçeldip, kimdir birine beýle hormat goýmandy. Ol 5-10 adamlykda atynyň üstüde Zylaw Muhammed Ýakup mätäň elini tutturdy. Han huzam şükür tarap ýadala urdy. Ýözüne tarap ýadalap gelýän mädemine göz düşen huzam şükür bolýan atlar düşüdir öýtdi. Higu han ýadalap gelýärke, ýözüniň atynyň üstüne oturmadan ullokan bir günä halaplady. Ýöne ol alzamakdan ýaňa aýagyndan tapan üýüňgünem wagty bilen tapyp bilmedi. Ahir ol atdan syryp düşdi-de mädemine tarap ylgady. Bolsa da han bilen arada 2 adım medirenni näme süýnülmän doňup galdy. Egerde şo bady bile baryp hany uzaklaýsa, beýle herekete han gaharanır diýen pikir gyssa arada kelletine geldi. Birden huzum şükür üçin garaşylmadyk ýagdaý ýüze çykdy. Mädeminiň öýüne uzak gerdi. Daýaw hanyň uzagyna arryp göwrüden taşlan huzum şükür asalmyk dünýäni unutdy. Gözüne ýaş indi. Bokurda udugalyp gepläp bilmedi. Beýle ul hormat onuň ömür boýu bolmanyny, garyn ömürde şeýle ajaýyp salmyň hiç hasan gaýtalmajakdygyny ol ýören asyp bilýärdi. Huzum şükür ýöndürden soň ýalpylyk doonyň goltugundan 2 ulas ak küpek matany çykardy-da ony mädeminiň birine urdy. Ýöňünden dilleşikli bolan sebäpli. Şo mahalam ýerde galan ýöň işekli ýigit atyna gamsaldy. Mesat göz açyp salmyň içinde mädeminiň gapdaryna gelip togtady. Eni beýle uly han görmedik. Alzyran ýigit ýöňündäki işçege ýere düşüribem esli wagt geçen soň mädeminiň ýüne garady-da "Anaga, assalamu alaykum" diýip uly ýüle gaýgyrdy. Jogap ederek mädemin salasy ýylgyrdy da başatdy. Bi 6 ýylyň içinde hanyň ilkinji gezek ýylgyrşady. Hozam şükür beýlinek pysagy sogurdy da han tutdy. "Anaga, şu işçegiň damagyny öýüňiz çalsaňyz, biri köp syýladygyňyz bolar." Mädemin beýle ýagdaýyny görse Türkmeniň adaty bolsa gerek diýip çakeden soň pysak ýerine aldy. Ol türkmenleriň adaty däldi. Hozam şükürüň kella agyrdyp tapan peremedi. Şeýitmek bilen ol mädeminiň göwünde awlamak isleýärdi. Ýeti pysak güýlüň işçegiň bokurdugyny diňe bir salmak däl, taf ýolup taşlapdy. Ýaşa adamlar damak kesenine şeýdip maly gynaman kesermiş. Böwrümiň küllep ýatan işçege garan hozam şükür ýylgyrdy. Eni oňly jany çykmadyk işçege eýerin gaşyna atan ýigit owa tarap atsaldy. At her towzunly işçegiň boğuzyny akýan gan 2 tarapda sırap barýardy. Şondan soň mädemin atana minni. Hozam şükürüň mehmanlary owa tarap sürdüler. Garaburun owasynyň bir çetiniň giýirilinde gelenleriň hormatyna eýdiýini tüpeň atyldy. Hany görmegiň arzuwyndaky adamlaryň 2 hatary owaň içinde köse ýalyp durdy. Kim gelýänini, näme üçin gelýänini bilmeýän gaýgysy şagalar saat öwrekde bökşeşýärdiler. Olar her gün oýnamaga çykanlaryna gaýtalýan aýdymlaryna aýdýardylar. Hozam şükür hanymyz, ýuwy elmek nanymyz, ýuwy elmek gutardy, neren geçer halymyz? Beýik han öz mehman bolup düşleýänini begenip 2 bolup bilmeýän hozam şükür, çagalan öýüde hakda aýdýan aýdymyna gulagam gabartmaýardy. Atlylar atadan çykyp, öýlerden esli daşlykda dikilen agoý tarap ýönelenini, azarına ýel bolan bir aly it ýürmesiz mahaly, ýürmesiz adamyna ýürdi. O paragat ýatan ýerinden turdy-da, mädeminiň atynyň aly bedirdigini halymydy näme? Onuň 5-6 adymlyk golyna gelip hyýasy ýürmäge başlady. Mehmanlar agoýyň ýanyna ýetip düşlänlerden soň
olet üýrüp durdy. Mädemin elinden tutup attan düşüren Hocam Şükür yigitleriň biriniň gara tüpeňini kakyp aldy. Ol üýrüp duran itiň edil maňlaryny atyp goýberdi. Iki gözüň arasyndan gyzylgan soğup çykan it aýylgan şuwankyrdy da ýere gaçmak üçin arkany terpeldi. Emma o şondan soň bir adamym ýalyp bilmän agzyny ýere berdi. Gapay ýetip barýan Mädemin ýygyň arasynda ýatama ýerlerdi. "Benim siziň däwemidir?" Tüpeňi ýetine gaýtaryp beren Hocam Şükür dogumly jogap berdi. "Hawa hanagy. Biz ýylla belent mertebeli mihmana üýren eti şeýle ýalar." Hocam Şükürüň jogabyny hoşal bolan Mädemin bigedek syny bile ýylgyrdy. Su heni ýylamanny. Onuň sözüne bugün Demirgazdan ýuwsyan şemalyň ýakymy ýokdy. Şonuň şeýlen balagyny dyýdyna şeýle şermep, derýa ýerine kän mahal geçmedigen bolsa kelgan kepeli teýrak suwdan çykaýanyny kim görmedi. Emma töwerek taşynyna hokkolaryny ölmezi edip, kädilerin suwdan noldurup duran aýallara, ýetişen gyýlara, hatda şagarlara da göz düşenden soň ol gyra çykma göýüden oslayıp bilmedi. Ol meşige suwuny boşadan kädisini kenarda ilerin owsaryny tutduran gurbany oklady da meşigiň özüni suwa sümdirdi. Agda dar meşik alyp akyrdy bolup suwdan dolmaga başlady. Onuň ýanşada gurbana tarapdan gelen kädi raýyşdan togulanyp ýene kelgan kepeleniň ýanyna bardy. Ýygyna gaýdyp gelen kädiň aktyramandan soň ol gurbana tarap alaryp seretdi. Gurban oňa "Kelhan aga, ýaňa danandyňla" diýdi. "Zaňamdan näçe söýleýärmi?" diýip kelgan hüngürdedi de kädiňi has batlyklady. Kädi gurbanyň üstünden soğuk geçip hogudyň ýana gazyna degdi de darka iki ýaryldy. Gurban özüni nähil alyp barjagyny bilmän bir kelhana birem ýerde iki bölek bolup ýatan käde garady da "Kelhan aga, urdyýsy öldürdi ýaňly" diýdi. "Beýle atagyň bolar ahyryn. Men aýnym saňa şuny ýarana ölenlerdirin. Saladyň sam tutma, gatyň sam tutma, dagy men nädeýin? Ýar bolýar da döwlün käde bolsun. Ýogam näme oň üçin ýokuny oturmaly bolmy?" Gelgan kepele suwdan noran meşig gras kardy. Şo mahal arkada ullakan kädili karkara geldi. Onuň ýanyna ýelleri kädili 3-4 sany gyýlanmady. "Kelhan aga, kädi döwläýdimi?" diýip gyýlan biri ýön adam turmaly üçin dilýärdi. Meşig ýürep gelýän kelhan kepele "Kädi döwlün bola kädi bolasy gelýänler" diýip saklandy da belini ýazdy. Birim gurşaýyp duraýdy. "Azaly ýetse adamy mölýä keýgim." Gurban gyýdara tarap seretdi. "Goştan sizem soýulladymy?" Soňra gelen gyýdy direk karkara gepledi. "Goşu daga ha bize oturuveringem" diýdi ölen özümiz gaýtdyk. "Biziňem nepimiz degsinne?" "Ýa-şalla nepimiz deger" diýip kelhan kepele ýene meşgul ýürep başlady. "Mädemin biziň bala şagylymyzy aglatmaga gelen bolsa, biz oň özüni agladyrys. Ulu gepe towa tagsyr nesip bolsa, oň tuğuny omurdandan omurarys." "Mädemin uruşmaga gelipmi kelhan aga?" "Ýok, salamlaşmaga gelipdir" diýip Gurban ýaňdylady. "Kelhan aga öle kän mahal bäl görüşmändirdi, üstüne gelip görüşip ötäge diýipdir." Gurban her zat diýdi karkara onuň ýüzüne seredip bilmedi. Asly derýanyň kenaryna bolan gepden bäri Gurban bilen sözleşip bilmeýärdi. Diňe ahallyn gelen soň Gurban öýdip betebet gabat gelende başga şaýyd ýaly "Tenatda ulil görüň edýär. Mollaga sen ýöwýämiş" diýipdi. Kelhan meşigi Gurbanyň şükürün ýüzüne söýdi. Soğuktan ýaňagylaryny ellerini üfleşdirdi. Mädemin uruşmaga gelmedik bolsa, oğuştukan bir günüň içinde mühüm meşik suw ýygnatmaz zahyryn. Gün matara tarap sürü mal geçip barýardy. Çopanlar tezrek mendilini ýetişip gorkutsanýardy. Kelhan kepeleniň mallary syýnlap duruşyna göz düşen karkara ýene soňra berdi. "Kelhan aga, mallar niräki diýerler?" "Mallary garrybende sürýärler." "Näme üçin?" "Oğuştanyň permany şeýle. Bitewrekde gallarylsa, goýunyň kelle başaýa bilen diňe dersi galar. Mallary Mädemini ýeletmejek bolup garrybende sürýärler." "Garrybend taşmy?" "Garrybend tejen ýylýanýar." Tejen sözüni eşitdenine kakadan ýatlan karkara tukatlandy. Kelhan ýöz başyna ýmürdi. Oňa sürseler ýerçiriň bir ýerine garrybende ýeterler. Şo mahal derýanyň kenaryny ýetaklap, mesatyny ýörgüledip barýan sahytdan Kelhana salam berdi. "Uğur hayır bola, han" diýip Kelhan salamdan soň sorady. "Uğra goştanyň buýrugy bilen gazar össü." Kelhan başga sorgy berjegem bolmady. Hem bilat düşünüklidi. Sahytdan goşudyň haty bilen Eýrana barýardy. Hanyň hatyna Mädeminiň agyr goşunyň ýetip gelýänini habar berilýärdi. Eýranyň tekeleri arka durmagy sorulýardy.
Düğün ahalada sapary berilipdir diýip karkarakin hazırlyk bilen dilleden duýman galdy. İki meşigi düýe taýlap ulan kelgan uludun demally. Bir ýerde hosaryň orta ýygyna bermeli. Derýadan gara tarap gidýän ýodanyň hereketi ketilmeýärdi. Kim atly düýeli eşekli, suwdan noly meşikler alyp barýan bolsa, kim boş meşikler alyp derýa tarapga gelýärdi. Goştan bir ekli sakmaşyk bir aýa şeker öýüp saklaýardy. Şonuň üçin bir aýlyk agyz suwuny öňünden taýýar edip goýmakçy bolýardy. Ýaşullan hasap etmeklerine göre, mädeminiň şuwunyň bir ýerine saragaty gelip goş ýazdyrmaly. Düýün ertir ähli obalar 2-den 3-den ýollaryny sapar. Ertir öýle namazyna şenli. Adam galman gala ýygnanmaly diýen habar ýaýrypdy. Ýene günürtde bolmady. Emma gün dogunmadyna saat tarapdan gelip başlanan adam hereketi ýeýem ýatyşypdy. Galanyň daşynda hem adamdan ýaňa ayak basar ýeri ýokdy. Olar köýüne garmy giňildiýärdiler. Ýene 2 depin suňuldyýardylar. Yatyş telpegini sümürü giyen oğuştan, garmın gırasına gelmelep ýördi. Ol galay etip gelýän kelhany gözleşip sala zeyirverdi. Kelhan, 2 tulum suw bilen bir ay oňarmyň sen? Adamlar kelhany garap seredişdiler. Onuň bolup gelişi gülkünçdi. Owanyň sowunyň bardyny garamazdan ol şäkmeni ýegine atypdy. Ýerýaka köýneginiň şägirinden ýeginem sıkyp durdy. Dyýyna şenli şermen balagyny aşak goýbermegem ýadyndan çykarypdy. Ay han aga men abar bir tulum suw bilen bir ay oňaryn. Aty içmesem bor. Garamyň içinde kimdir biri iňçilik tefsire goýberdi. Ay iner bola kelhan aga. Kelhan ýylgyrdy. Kelhanyň inerdigini sen şugun dilliňmi? Hemmeler wakyrdaşyp gülüşdiler. Bir sen gala ýygnan adamlar, ören şadyanlar, gülüşýärdiler, degişýärdiler. Biýagdaý agyr goşuna garaşýan güýji pek adamlar däldi. Toýo dawara garaşýan şahanna adamlar gözüňe getirýärdi. Hanaga. Şu ýerdene suwum sıksyk diýip garmyň içinde duran ýaş ýigit goşut deňine baranyny ýokarynda etdi. Suw syksa, oňa ýetesen hem bar diýen han, usut gyra elini diýredi, garmy ýokdy. Hani piri bäri bir goşaw. Aňarda bir käde şaýçet salymy içinde, onuny kädim ýeriň batgasyny goşutgan bir depi gelip zyň çykdy. Ýerde gögümtül batka galdy. Han depin ýere aýagyny goýup gördü. Onuň şep aýagynyň sokoýy keçegini içinde palsyk boldy. Goşut töwregini hereden hayran galdy. Döwrekdäki ýigitler aýtdyrman diýdirmän hany ökünipdirler. Artykmy şahap edilen täze depimi eýýän bolanlarym uturup barýanlarym bady. Han hoş bolup garamdan çykdy. Galanyň dergözüne tarap ýöneldi. Ol dergözden girmänke, gala tarap ýüzüň salyp gelýän atla gözleşip ayak çekdi. Atly hanyň ýanyna etenden zylaw çekdi. Eýgirikmidir ýigit? Dalzygan at burnuny parylady ýady. Üstündäki ýigidem atynyň gapdylyny ılgaýan ýaly demdemine ýetişmeýärdi. Hanaga, mädeminiň goşuny görünni. Edil goýun türsi ýarsy üşüp gelýär. Ikinninden ol gelip ýetse gerek. Han tesini çykarman başatdy-da, dergözden girip gitdi. Oňa gabat berinim 15 ýaşlaryna oglan boldy. Hanyň tezi gaýbatly çykdy. Näme keýjekläp ýördiň? Oglan ýüzüne aşak saldy. Meşikleri öşdürdik, başga işimiz hem ýok. Işiň bolmady rawatlan, nereye tarap sür? Ýolly ýyňdan çykan bolsa, teýden tez gala ýygnanyňdy. Oglan garaýyň aptanna kimdir bir ýeriniň keýjekläp duran atyny togudyp minidi, dergözden atılıp çykdy. Goşutgan boyu 4-5 ýadymlyk düýbi garalyp görünýän çukuryň üstüne basyp duran adamdan ýanyna barıp ayak çekdi. Serdarny çık. Täsgök başyny gallardy. Şunun masraýyk bolup berýärsən. Täsgök serdar häzir ýanyna 20-30 töwrek adam alyp galanyň içinde körpüs ýataýardy. Ýataran körpüsler ýaňy dünýäden gudular üçin däldi. Adam sagat üçin. Ýeriň böwrüni galyp agydy gyýta gedilýän körpüsler deperinden topaky düşäýände ýumurulman durmalydy. Onuň ylgarly teýine şep salam düşäp üstünden keşýärdiler. Goşutgan galanyň orta grupyna etenini ýigitlere tüpeň paýlap duran nepes mollaryň üstünden bardy. Ola halyn getirilen gara tüpeňleri ýem paýlap bolup barýardy. Adamlar gerek gelegine gelip salam berýärdiler-de ýara galyp bir tarapa sogulup durup berýärdiler. Goşutgan nepes mollaýdyny. Molla, Allah bizden ursa inşallah mädeminiň sal sadaryny başyna ýumrarys. Bütünler goşutgan ýöne dymyp durmaly üçin diýipdi. Emma näme üçin? Nepes molla onuň sözüne ýaşdan ýamandan jogap gaýtarmady. 1855-nji ýylyň 14-nji martynyň giýjüläni mädeminiň goşuny Saragaty gelip gitdi. Mädemin hene düşdümänkä Saragat galasynyň mähnet dergüde meňdeş ýazama işiginiň ýapylanyny görüp, ýarynnaky Muhammed Ýakup mätele sagarak gaňrylyp seretdi. Dergüde ýapylan gala tarap
Gögünlü gögünsüz ýerine tutdy da emel ýylgyryp goýberdi. Han hini agnaşmaka. Muhammed Yakup Mäter onuň näme diýjek bolýanyny düşündi. Hanyň öz ýylgyryşy ýylyp goýberdi. Mädemin ýene onuň ýüzüne garady. Peşe at toýnagynyň niçik goranyp biler Mäter? Muhammed Yakup Mäter geplemedi. Mädemin ýoň sorugyny düýdýän ýaly ikinjisini berdi. Ya ata, ya akyllat peşähin depjegim bolmadymy? Hanyň geňeşligine inne dymmak bolmaýardy. Mädeminiň ýylgyryşy bilen teredenen bir sorugdy. Sorugyň sany şeýtan soň, ýaşgirmeýän ýal dymyp barsaň hanyň gahadyna aýmagam ähtimally. Mädeminiň şiwin hadaplaýan türkmenler, atadaplaýanym özüdi. Onuň pikirçe hiýe oşunyň ýoňuna durmaly, sany türkmenler şiwin ýaryp görünýärdi. Onuň ilki ýylgyrmasynyň manysy bolsa, türkmenleriň akyl ýokul gedip, galanyň dergözüni ýapan bolmaklarydy. Çünki köýne galanyň emel dergözüni demir bilen salsylanyňda o Mädeminiň onuny durup bilmejekdi. Mädemin Muhammedemin ýüzbaşyny baş edip, kän güýç tarp edip, 20 sany topu oynamak üçin figürap gelmeýärdi. Ýani top garasyny görmedik türkmenler üçin şo toplary gala däldi. Başga tarapa şenägen bir gezek atmaklyk ýeterlikdi. Toplaryň aýylgan istetine türkmenler akyl guşuny ýitirmeli. Olaryň gedem ketkudardy bolan gowuştgan bilen Teýit Muhammed Işan ikisi Taragat galasynyň dergözüni öz ellerleşmeli. Mädeminiň bu pikirlerini bilýän Muhammed Yakup Mäter oýlanşykly jogap gaýtarmaly boldy. Peşe şaksa atony depmeli bolar hanaga. Mädemin geňeşliginiň jogabyny hoşal boldy. Emma ony barlymy istedimi näme? Peşe şakany bilen at öläýärmiki? diýdi. İran şakany bilenim azaly etmese adam ýörüne okanagy. Ýöne musulman bennesine 7 ýylda bir ýylany öldürmek köp sowap bolýar. Meden Mädemin Muhammed Yakup Mäteriň beren jogabyny hoş boldy. Ýöňden belenişine görä, goşun Saragat galasynyň gün ortasyna, Tejen derýasynyň günnäwir kenaryna düşlemeli boldy. Goş ýadyrmak üçin şo ýeriň bellenmeginiň bir sebäbi bardy. Mädeminiň pikirçe galanyň ilerisinde düşlemeklik tekelerin kömek sorap gyzaralarda ýüz tutup biläjek ýoluny kesmek. Iranyň gelmeli goşun hini gala gelmänke gözüni gorkuzmak niýeti bilen baglanşykly. Mädeminiň goşunmaçylary tekelerin ýynjylygyny gaçyrmak üçin ýük ýazyrlanmady. Keltezik solyş bolar diýip şak edilipdi. Emma agyr goşunyň ýeri gelip ýetýänse, gün ikinniň ýerine bardy. Bir geýişlik, bir maslahat bagana tapan Mädemin Ağşan namazyny okap biýize ýatyp rahat dinjelmegi ýüregine dugdy. Ertesi duşenme güni Mädemin wagtyny aw etmek bilen geçirdi. Uzyny gün iki ýany at salyp, urany iki tany gyzyl goraz boldy. Anyň höwüşi Tijenme güni başlama edenligini eşiten adamlar bir wada geň galdylar. Çünki aramsy Mädemin tijenmän halamaýady. Tijenme güni ol ayak ýoluna gidip gelende de hukman bir zat göwüne getirýärdi. Onuň bidat diýip adaplayan güni höwüşe başlamak hem ýöl güýjüni artykmas hadaplaýany üçin. Ertir namazyny okan Mädemin döwletýar atalyk bilen Abanur Niyaz Mehri öz ýanyna çagyryp 2000 adamdan ibaret bolan goşuna baş bolup dağ üstüne alamana gitmegi tapşyrdy. Olar dağ üstüne bir näçe gün bolup Eýrana tarap göleýçilik etmelidiler. Bardy ýyl Nasiruddin Şahanyň tekeleri kömek diýip ýeberen goşuny gabat gelaýdy. Olaryň şo ýerde almatlaryny bermeli. 2000 goşun 3 topara bölünip Ak Derbendiň, Mazduranyň, Gyzylgaýanyň töwereklerine düşlemeli. Mädemin tekeleri uruşa çykarman boyun egmek isleýärdi. Onuň galany oka tutman arkaýyn ýatmagam, ertede 2 tane horozyň ýygyna düşüp uzyny günni awdy geçirmegem şoň düşündi. Tekeler galanyň deşiginden jyklanlaryny top diýilýän agyr garadatly görüp towa gelmelidiler. Onu beýtmegi namartlyk bilselerem, gala ýygynydan telim müň adam o ýerde 3-4 günden artyk ýatyp bilmelilerdi. Galanyň içinde bardyr diýip şak edilýän 4-5 tane güýji onça adama bir günni ziyat agyr suw gedip bilmelilerdi. Agyr suw guturan ilatyň özü, o uştgan göwüne töwüne galadan çykyp Mädeminiň göňüne gyza çykmaly. Emma agyr gara toplaryň Saragat galasyna bakyp duranyny 2 gün geçenen bolsa, galan dergözi açylmaýardy. Asyl onuň içinde adam bardy meňdemeýärdi. Döwletýar atalyk bilen Abanur Niyaz Mehremi Eýrana tarap uğradan Mädemin şaharyna girip käneglendi. Harnalar Bahadur, Muhammed Emin Yüzbaşı, Bekmurat Teke,
Muhammed Yakup Meter, Hariyedim Kadi. Yine bir näçe adam sadırın daşynda garaşyp durdy. Özüniň 400 atlasy bilen gowuştkana garşy döwüşmek üçin Mädeminiň oşulan Hozam Şükürem olaryň arasyndady. Onuň bar garaşýandady. Gowuşdyň dergözüň asylyň kellesini görmekdi. Ertetandan soň geyimlerini çıkarıp sögüş eşigine giren Mädemin gorkunç bir zady meňdep taşykdy. Doranlaryň bary oňa baş eýip tagdim etdiler. Han keypiniň gowlugundan meýabirini ýazmak istedimi? Elin döşüne goýup baş eýdi. Ol egiline demir appazyklardan gurnulyp ýatylan geyimleri şaňyrda etdi. Mädemin dikelinden soň sepelini bir näk gylyjynyň balzygyny ýetirip edilmeli işler aýdyp başlady. Onuň ilkini tapşyrygy özüniň sadaryny göçürmek buýrugy boldy. Emma on nire göçürmelligini aýdyp bilmedi. Muhammed Yakup Meter töwrüne garap biraz oýlanandan soň sadaryň dikilmeli ýerini salyp berdi. Saragat galasyň töwrüne alaman depe, azygam depe, guýrukly depe, herrik depe, ýagyl depe diýilýän bir näçe berentlikler bardy. Olaň haýsy birine çyksaň, giň meýdan eliň aýatynda ýaly bolýardy. Anyň giňeşi olaň içinden iň amatly sep azygam depeň taýlady. Azygam depeňiň üstünde sadaryň dikelmädemin öz goşunynyň ortasyna boljakdy. Onun başgady. Azygymyň aýtymynyň giňräkligi esli goşun taklamak amatly ýagdaýdyr diýdi. Bu orda hanyň janynyň howpsuzlygy üçin iň bir urdatlaryň biridi. Gün goşluk ýerine baranda toplar gala tarap süýüşip başlady. Topçularyň öňünden 500 san atly goşun barýardy. Döwüş geyimini geyip bedemin atynyň üstüne gaýşaryp oturan Mädeminiň özü topçularyň ýerinden barýan topuryň sinledi. Gala topok ýeterlik ara galandy. Ýoňlar barýan atlylar saga soguldular. Topçular saklanan soň Mädeminiň topory saga sogulan atlylaryň ýeňsesine geçip täsin bir waka tomaşy diýen ýaly topçularyň hereketlerini syýnlap durdular. Dayak yetim gapdalaryny duran Mädemini özlerini syýnladýan topçular ýerlerden gelýän şartlyk bilen işlerini diýdiler. Kän magal geçmärke. Muhammedemin ýüzbaşy toplaryň taýýardygyny habar bermek üçin sag tarapa haýbat bilen ýardymda burady. Mädemin saklan diýen maňyda ýerini galdyryp onu saklady da gala tarap etdi. Gala saktanaşy beýikdeldi. Mädeminiň sak etmegine görä diwarlar 10 sokly iýinden mulmullandy. 20 sany top 3-4 gerek atylan soň diwarlar goşun geçer ýaly derejä ýetmeli. Mädemin gyssanmady. Ol bir zada garaşýan ýaly gala tarap seret oturdy. Hanyň topçulara buýrup bermän oturmagynyň sebäbini indi hiç kim soragy bilmeýärdi. Garaşylmadyk ýerden galanyň diwarynyň üstüne bir adam peýda boldy. Onu gören Mädemin saklanyp bilmedi. Gördüňizmi toplaryň oýununy? Hanyň töwrüne näkiler habara garaşdylar. Olar galanyň üstüne çykan adam Mädemine toplar atmaň, gowuştgan sebile sözleşmek isleýär diýip gyýgyryp ötdiler. Emma beýle habar bermen adam gyýgyrmady-da. Syýryp galanyň daşyna garmy böküp, salymlyk gözden gitdi. Mädemin onuň ýanyna akylar, topçular garmy ýeriň çykmagyna garaşyp, şo tarapa seretip durdular. Garmy ýeriň çykmaka, galanyň diwarynyň üstüne ýene bir adam peýda boldy. Ýöne ol ýonky aly syýryp düşmedi-de, elindäki bir zada töýünüp, goşuna tarap göz eldirdi. Bine boluş diýip, Mädemin gözüni tegeledi. Oňa hene jogap bermäkäler. Üst başy batga buluşan bir adam topçular tarap ylgap başlady. Galanyň üstüne duran adam tüpeň atdy. Algap gelýän edil aýagy ketilen ýaly ýere ýadylyp berdi. Şondan soň tüpeň atan adam galadan düşdi. Ýöne o beýleklenki ýaly galanyň daşyna dälle işine ýokdy. Tüpeň atan adam täs göklerdardy. Mädeminiň ýanyna ýetip bilmän dünýä bilen hoşlaşmaly bolan kişi keldi. Mädemin inni ýahylda düşündi. Özüne aýdýan ýaly top atylmaka biriň gaçyn urdyň, atylanyň baryň gaçardyň diýip pişirdan soň Muhammedimine gyýrdy. Atyň weýran edin. 20 topuň birden atylmak bilen aýlygyn bir gümmürdi peýda boldy. Gümmürdi ýatmaka hem birden götürilen gara tüsli toplaryň öz perdesiniň aşagyna gidildi. Gala tarapdan ahway galmaga eşdilip başlady. Esli halymdan soň toplaryň agdyndan çykan tüsse ýatışdy. Eýem ýaraglaryň ikinji gelip oklajak bolup haýdaşyp beren topçular gören Mädemin haýbat bilen ýygyrdy. Diýär garaplamaň. Toplary ýere çekin. Galanyň top okuna tutulan günorta ganatynyň ýere ýadylyp ýatan bölegi ýokdy. Emma böwrüniň çöküşün, üstüniň peterin oýtym ýerler göze kaklaşdy. Mädemin ilkinji nekirdini şowul garaplap at başyna ýydaýlady. Odokdan azygam depe göründü.
Onun üstüne güdilgin solup duran ak zat çadırdı. Mädemin han şu tarafa sürdü. Mädeminin topçularının atan oklarının biri galanın diwarına uluy dikilen garayın dipetinden düşüpdü. Olok yaşı 60'tan ağın goza bilen eli sağalı yerine mınzıradıptı. Olaryň ağzına ağlayanlaryň narazy goşusyň ýüregini gıýýady. Ol başa düşen belgençlikden halky dynlaryň bagyn alandasyny edip, genişenmek giýjeti ýarymdan agzada uklap bilmedi. Amma gynjak golaýandy. Onuň ýanyna täsir ýok diýerdar geldi. Onuň eline pil wady. Elindäki pil näme mergenip, goşut oňa käte ýüzlenişi ýaly mergenip ýüzlendi. Han, ýöňüň bar paýdaýmasaň ýigitler dergöden asyny oklar diýip, täsir ýok diýerdar pişirdi. Dergöden açtırıp giýjäň seni nire ötüşek. Eti öldürün hürer diýip eşitmänmidiň. Dorsa manka düýünkün zaýlap gaýdaýynna. Ýeki öňüň isseň, eýmenämi? Täsir ýok diýerdar ýylgyrdy. Ýöli düşmanynyň eýmenjek täsir ýok diýerisiniň üstüne nädip baraka? Goştdan keteni çykarmady da, dergöde tarap ýüre berdi. Ol täsir ýok diýerdar dergöden çykaryp ýygyna aýlandy. Ol ýylyny arkadan tutup salaja ýürek gelýärdi. Birden bir gary ýüň ýeňsi serpildi de, el hasalyp ýokur ýaşul daş çykdy. Ol goşudy görüp allan çygit boldy da ýygyna aýlandy. Ýeňsiň arkasynda geçdi. Zanam garradymy gerek o diýip işini gipden goşudym, alzyran boldy. Ýaşul assalamu alaykum diýdi. Entek namaz wagtyny ýerek ýaldy. Ýeňsiň arkasynda duglanyň goşu daş çykdy. Wa alaykum assalam minim. Ýödüniň gorkudynyň türkmen nun tanan goşu zanlandy. Namaz nire ayak ýoluna çykdymda. Goşut gozany gepletmekçi boldy. Ol asmana garady. Ay namaza da inne tursaň turubermeli, ülkerädik ýokaryk çykypdyr. Goza gönüllüne geldi. Inim sen ýadyna namaz düşýär. Men men 3 günden bäri bu uşumy saklap bilmesem näme dersiň? Näme sowuklaýdyňmy ýaşuly? Da soňa müňlek goşun gawasa bu uşumy saklap bilmersiň ogul. Müňlek goşun bilen araňda dag ýaly gala da bar ahyrin. Beladi ilýände adyňa önüne galadi ilýände at durup bilmez ýigit. Ýüllegen toýda bayram diýipdirler köneler. Onu ýöne agly boş tek aýdaýdymyka. Goza goşudyň hanyny tanamaýady. Soň şinumul gatar kaýnypdy. Bize ýyl ýaly arkaýny ýatyp ölmegem nesip etjek däl öýdýän. Ýyl gyrgynçylyga berjek bolýandan kalbyna şeytanmy bola goýşulyklar salýanlar da elbetde. Şehit öllüğümü de kenne. Ozalim gelin bir adan çıkalga atarıp, gelledin okum bir alçıyşirin goşut, ozanın sözüne qaharlanacak boldy. Öňüne ağam suw bermän tamman ıskaryan nälerler. Kimin şehit, kimin kadı boljagyny Allah bilýär. Soňam sen ýaly köpüren ýaşuly ýaşyny ýeteder, ýigitler ak pata berip ýagyn sowmagy diler. Goza bir wadadymdy. Emma goşutdym bilmedi. Ağam, o ýyly gyrgynçylyga saljak bolýan kimke? Kimdir öýdýän han marka? Tügeleme hanymyz kän şolaň hemmesi ýyly gylyjyň öňüne teklemeksimiki. Hozam gara hanlygyna duranlygyna bir millet beýlip galada portap ýatarmydy? Ýatmazdy. Goşut diýip bir han öredi. Mara 2 ýyl iş bitirmedi. Innem mädemin üstüme getirdi. Asyl ol ganyny noýmady. Çykagada mädemin bilen ýyl bolmaga derek barymyz gara gaplap goýdy. Gazar bile ýyl bolan goşut tanyhy goýulan bolýarmazmışmy? Goşut ýaşulyň ýankylaşyp durman özüni tanatmak istedi. Agam, ikär tutunur ýaly men deýýü seleýdel. Gazanynyň ýaryny gazara ber, ýaryny hywa ber, özüň gum ýalap oňjak montaň. Gozaň tessanrady. Oglum, aslynda sen özüň kim bolarsyň? Tanatmadyňam. Maňa goştan derler. Ýaşul näme çegini, näme diýjegini bilmedi. Ol öýdenim daşlaşman şermegini ýapyşyp daşa oturdy. Eýem gozadan daşlaşy uran goştan. Ay ýogam, arkaýny ýazylyber. Bir gozalyň alamatydyr diýip ýüre berdi. Galanyň gülmatar böwrüne atar bolup, ýatan o duran atlar goşudy görüp kokranışdylar. Goşut "Hey janawarlar" diýip sırdadı, ýolunda dowam etdi. Äli ýazylyksa galanyň içi paragatdy. Hatta gala ýygynalan müňdenim kän ýasadyk saganyň agy tezýär eşdirnokdy. Ul adamlarym häzir süýsü ukuda ýatyrdy. Goşut şu adam dakda pikir ýüzüp barýaka. Şuma hal aýagy üstünde gelip ýörendiň 2 tane adamdyr diýdi. Olaryň biri hä galanyň daşynda ýeki öz kurgalyp, kiçikeli zaýlap duran täsir ýok derdi, birim ýözdü. Han ýalňyşýady. Şuma hal galanyň içinde şirim edilmän ýatan adam känni.
Tüýünü seredip ýylly sanap yatan nefes mollu iratyň ykbalynyň neňse bolsa hakda oýranýardy. Garaýyň şeptuğuna öz dyýdyň guzuklayıp atan Seyit Muhammed İşan 4 saat ýary 360 öwül ýany. Bir beýleksini meňzemeýän dogalary ilk akşamdan bäri näçe gedip ýatlanynam ýadyndan çykartdy. Oğuztan atlardan salaranasyny onuň öňünden 15 tane adam çykdy. Olar agyr ýükün astyna ýeşelip barýardylar. Han olaryň öňünde saklady. Ýere agurdyň adamlar. Arkada kaltaly adamlaryň tede boğuk çykdy. Ey şu janawörlere gasam penje iýim bermekçi. İyim? Ha o iýim hanagy. Andi şuň suwallary. Agyr suwallary arkadan düşüren adamlar heder edinip gerndiler. Kimdi de atlara iýim beriň diýdi. Ertir namazyny özel her gece atlaň garny doýuruň diýip moly nefes tawşyrypdy. Ýa özüň kim bolarsyň? Men Atbakar hanagy. Serdarym atlaň agyra seretseň, seretmekseň boýnuňa diýdi. 20 sanam ýigit berdi. Ýetişmem bilen zok. Tüwelime şöpdi sördü sanma ýöne gala ýygynyň atda san ýok. Odala esa şäzi töndirmek ýeňil germesi paly. Atbakar her edip güldü. Hanagy, siz meni oýnajak bolýaňyzmy? Ýok, şunu bile soraýan. Eger garasynyňyz bolsa, onu aýdaýym. Şäzi üýşürip söndürip bor. Ýönesi paly odalda göri Allah diýip gasaýmasaň bilmedim-de. Hanyň tawşyrygy ýetip boldy. Şeýle orda ýigitler şuwallary ýerine etip goýuňdy. Atlara diňe bir bede beriň. Bede utorýansa. Düllül minip gelenim bolsa, bir gysym diýene bereýmen. Göýürdäp ýanyp duran owadyň başynda bir topar ýigit gülüşip oturýardy. Olaň arasynda Kelhan kepeli de bardy. Olar hanyň gelýänini görüp laňa galdylar da salam berdiler. Goşut salam aldy, ayak çekdi. Kelhan, ýigitlere ýertek aýdyp berýärmi? Hawa hanaga özüm ýaly bir dul benden öýleni sakyny ýertek aýdyp berýän. Ýigitleň bir saklanyp bilmedi. Kelhanaga sagal tutuşyny görüň berýär hanaga. Ha, şeý diýdiňler, olar ýertek edenem ediller. Ýigitler gülüşdiler. Gülüki dedine Seyit Muhammed İşan kazanaklap da şerif çykdy. Goşdu görüp, "Eýgilik midir han?" diýdi. "Eýgilikdir İşan aga" diýip, Goşut han bir zat aýtjak boldy. Onyan sa iki adam gelip salam berdi. Olaň biri täş göýük serdardy. Beýlekisi 4 gün munun odal agala sapar ýeberilen iki ýigitiň biri mäterdi. Onuň ýeki özüniň bir mahal duranyp gelmegi Goşduň kalbyna ýaman pikirler saldy. Ol salam alyp mätere goly bardy. Mätere aglaýardy. "Näme habar getirdiň ýigit?" diýip Goşut soraw berdi. Jogaba derek mäteriň horkully eşdildi. Bir näse mahallan soň ol Seyit Muhammed İşany öldürdi. "İşan aga, aýa dokam. Bu jomulun neresi?" Ana adamlar "Şerik girin" diýdi de Seyit Muhammed İşan öýe tarap ýöneldi. Ol ýeňsini galdyp durka aýdyna seretdi. "Erkek adam göz ýaş etse aýyp bolar inim." Ayet okulandan soň mäter bolan wakany görüň berdi. Olar Göktepe ýetip barýa kary ýöňlerinden bir topar atly ýaragyly nöker çykypdyr. Olar Mädeminiň ahly ýollaryny goşulmaşy Muhammed Murat Mehremiň nökerleri eken. Ahalyn geljek kömegiň ýoğany kesmek üçin şeýle ýagdaýyň bulaýmagynyň sarda habarlym bolsa, ýigit özüniň kimdigini, näme maksat bilen ahly barýany aýdypdyr. Nökerler olar tutmak göre bolupdyrlar. Gejem bolsa ýagdaýy düşünen mäter bilen hojam guly bir taýda ýapyň gasmagy ýagdaý dörenini at başyny ýydaýlapdyr. Esli gaçylan soň hojamulunyň kellesinden ok tepipdir. Ol ýüzün salyp barýan atyň boýnuny gyşaryp, ganyny aktyryp gelişine, "Sen meň aldam etme, men ölýän, ýöne ahala habar ýetmänini goştany eşitdir" diýip atdan agypdyr. Amaniýa serdaryň ýigitleriň düşlän ýeri azygan dipen gaýra düýgüdi. Ýöňütlere goňşy bolup ýerleşenlerim Jemşit nökerleridir. Jemşitler galmagalsydylar. Edil gapdan oturan adam bilenem araz taýyk ýetim ýaly gyýgyryşyp gülüşýärdiler. Saral sehrasynda bolup gülüşýärdiler. Olaryň boluşlary galmagallary Amaniýa serdaryň gaharyny ýetirýärdi. Jemşitleriň haýyrdyr bir maniýasy gönümel, o ay gülkülerim ýomut serkerlesiň üstünden gülmek üçin edilýän emel gülkü bolup eşdilýärdi. Şu mahal Amaniýa serdary şu gülkü hem gülkü ýatsy bolan öýe hakda oýranýardy. Töwere gurşa bolan adam deňdiriň arasynda ýerleşen kiçik sadyrdaky serdar özüni ýalňyz galan ady halaplaýardy. Ol hut şu gün ýalňyzlyk hasratan ýöne ýere çekmeýänine amyklakly ýetirdi. Şol ýalňyzlygyň döreden meselesi barada boýlanýan diňe serdaryň ýeki özüm däl ekeni. O şoňa begenni. Ýöne Mädeminiň edýän işlerini, pikirlerini gowuşduranyň desbi de hel bilişine Amaniýa serdar haýran garly. Belkin gowuşdan
Meňem ýürek sıramdan habardar bolansoň bugaty ýollandyr. Daşyna agyr goşunyny duşman gurşap alansoň habardar bolmak näme gerek? Men özümem tekelen ýagdaýyna düşen bolsam, şeýrek aýgyda gelirdim. Gaýrys kalgan bolmasa umytsyz gülerdenim ýagşylyk araşmaly. Emma ki jemşiýetliň ýumutdan ýoňa geçenini teki han nädip bildik? Ya gurunadlar da bildimke. Yankı ýitdenim sonra aýmandyryn. Aman ýagyň yankı ýitdi ýani, goştlaryň ýumut serdarynyň üstüne gizlin ýol bilen iýberen ýylçydy. Aman ýa serdar goştlaryna ýollar ýaly belli bir jogap bişirýänçe, ýeten atly o ýigidi öz nökerleriň arasyna ýollatdy. Olaryň tutan maksady berarly köp mahal bäri agyr oýun aladanyň aslynda ýaşap ýürün aman ýa serdar düýnün bäri hasam keýpsizdi. Meýadimin hanyň täze çykaran perman netijesinde hemişe hyýy oşunlarynyň baş tapyny alyp barýan ýumut ýigitleriniň orny jemşit nökerleriň salşyrlypdy. Bu bolsa ýumut ýigitleriniň amaniýat serdaryň özüniň kemsizligidi. Durun ornundan ýeten derejesinden bir adam ýa tesirligidi. Şo ýa tesirliş bu ýonuşlyk hem dikbaş türkmen bolan amaniýat serdaryň güýdüni aşağı sallardy. Ondan hem hyýy oşunlary şo goşunyň sapynda durýan amaniýat serdaryň ýigitleriniň hem hut ertir ýerden aýgytly tögüşe girmeli wagtynda Meýadimin hanyň beýle netije gelmek kärnda atdy. Şo kärndadyň arasynda hem ýeketek esasy atdy oýlanmagy mejbur edýärdi. Ol esasy zat Meýadiminiň ýumut ýigitlerini, olaryň ýoňmaşly amaniýat serdary bir baglamaýanlygyny tekrarlaýardy. Amaniýat serdar anamdan gaçanly. Bir tarapdan gynansa, beýlek tarapdan begenli. Hanyň ynanmazlygy amaniýatyň olarlan ýetip gelýän howply pikiriniň arkasyna düýrmek bilen geçmäge may berdi. O şeýle boldy. Ýöne ol kenidi şenni. İş ýüzüne amala aşmady, hyýaly amala aşan ketdi. Ýösügde sıranyň aşygyny tarap başyny ýegen amaniýat serdar goştanyň ýolan hatyna ýene bir gelip güýdaýlady. Ýumut ket Hudahy amaniýat serdaryga. Ýoňy bilen özüňi hem edermen ýitleňe taňyr salam bolsun. Gaýdy sürü. Üstü gılıç tirip gelen kişilerge duay salam göndermekligi kişilik tergazap kılma. Megerde birler kişilikten yüz dönürüp hatınlarımızın arkasyny pinalamak surun bolsa. Taňyr salam berle ejirlik alamatyny şirlerin agyny bolan Muhammedimin anaga gönderirdik. Onun ötürü ki maglum bolsun. Birler munny ýalyňyz. Hyýwan güýji sizge mälim. Üstesine sizem hyýwanyň sırtynda. Hem ýumut teke gylşsalarmy? Hem dogon yemekdeşine tiýik çekermi? Türkmeni sapsagyna Muhammediminiň özü mümkün boldy. Eýsem bolmasa, o seniň ornuň gelmişek jemşide berermedi. Hanyň senden gorkusy bar. Şol gorkuýynyň ýaranyňa sykmajagyna birler halis ýürekden bil baglaýarmy? Tekäniň bala sagasy ýumudyň omnesli. Bala saga rehmiň intenterdar. Men senden kömek garaşamak. Emma ki kesgir ýumut gylyjynyň teke botagosyna gyýyndan çykmagyny garaşamak. Teke hany goştgan. Amaniýat serdar ýöz ýigitlerine bil baglaýardy. Bu maslahat bir netije gelinne olaň edenine däl diýmejeklerini anlaýardy. Soň şunumul goştganyň ýylsyny tek öz hem ýygyna aýtaryp biljekdi. Oňa Ramazan serdar ýöz ýigitleriniň keýpini barlap görmek istedi. Sadyrdan daşykan amaniýat haýır tarapy ýürejigini bilmeýän ýaly çar töwre garanjaklady. Kowsum oturan ýigitlerin ozagyny owat ýelpilýärdi. Olaýdaky bir işmekden bolsa duýtar sesi gelýärdi. Amaniýat serdar näme üçindir aly böle şu tarapy uruldy. Baharyň gelindigine garamazdan awşam howasynyň şigregi bardy. Ýöne durasmannaky dolun aý töwrege diňe bir ýagty ibermän. Ýyrlygam ýollaýan ýaly älimin garanky dälligi gowruny öterýärdi. Ümüzün bahara bolmagy nähili bir hili giňlik düredi. Ol tebigatyň kalbyna şeýledi. Amaniýat serdaryň kalbyna bolsatmagal kiçik şiirler ýaly, kiçik şiirler ner ýaly bolup ýeterýärdi. Amaniýat serdaryň kalbyna bolsatmagal kiçik şiirler ner ýaly bolup ýeterýärdi. Özüni yer tapmaýardy, bütün dünýä doňokluk pytradýardy. Ol doňoklugy diňe bir alf asmannaky aýdal. Ýakyn gursokdaky gyzgyn ýüregim eredip bilmeýärdi. Serdar nazaryny gönükdirine kozuna oleludusy, duýtaryň owazy güýjedi. Bagşyň sesi ýokurlandy. Bir habar gönlüriň helep şirwana, bir toý tutuň elim garsyn haýrana.
Ay günne kırık kuzuyunu çekip bir yana itin göz çekitlem təmin gelinsem. Aydım ketirler yakım tete yuğurlup sıkanım bolsa Amaniya Serdar'ın göğünü götürmäge ederek gaçlarını bir jöstürdü. Ertir yerden yölgany bir garnaştırla galıştaşmağa gelecek türkmenler aydım heň edip oturun bolsa. Belkem adi bir Amaniya Serdar'ın özü soňky diýen pikirlerinde ýalňyşýandyr. Belkem ol şu magala senin öz ýigitlerine beren bagatynda ýalňyşandyr. Şiki saklamanyň haýsy durmuşa dogry gelende de oňatluk däl. Ertir doganlarynyň başyna almagy geçecek ýomutlar nähir saknaşyga çykylacak duwarda oýlanmaýanyň mursalar nädip bor. Akmak Serdar diýerler saňa Amaniya. Ertir ku waka hakda oýlanýan ýomut aýdyp peşelle kakarmy. Ýegoşa ýerilmezleriň ýigitleriniň gamy men şahannazyk edýänliklerini halis ýürekden begenmeli Serdar gaýtam gaharlanýar. Ol duşman sapmaga çykylmadan öň şeýle bolmaly. Bu gedek aýdym sada derek matam maglap gara geýmeli. Ýomut teke gylıştalar. Gylıştalynsa teke elbetde uzak gelmezde gylyja gylys bile jogap gaýtarar. Iki gylyjyň haýsy ýeňinde de sögüş ýeňişde gutarar. İki gylyjyň haýsy ýeňinde de ýeňiş bolman ýas bolar. Çünki teke bilen ýomduň kellesi aýry bolsa-da ýüregi bir. Aslyny seretseň, bir türkmeniň ýegininde terim kelle bar. Şo kellelerim, göwräniň birdigini bilmän şoň şeýledigini biljegim bolman, bilmegislemän her gaýdy bir tarapa çekýär. Netijede hanjak görejegini bilmeýän göwre edip çekýär. Öz düşünjesini kelleler ýetirip bilmeýän ýalňy ýürek bolsa, gaýylýar. Yüreğin ýagdaýyny oňuny kelleler bilmegisden oklar. Şo ýagdaýyň aýrgynçdygyny, milleti ýyga tesirýän düşünmek beýle dursun. Düşünmäge ahyar edilýänim bolsa, munşo ýomut Sarag sýakrasyna goş basıp ýatmaz ahyryn. Amaniya Serdar özüni ejip hem gerkisi duydy. Oluyor kalbynda hyýal daşyna çykaranyň soň ýigitleriň arasyna dörejek ýagdaý goýdy ony getirjek boldy. Opurgody. Taňardan gaýra boyun ýygmaýan gyzymy ýomutturdy. Boyun ýygynlygy bolsa Serdar bolňdy, sen ýeriňden näme gerýär? Ýok Serdar. Ýigitlerim sen sewadyr. Ýagdaý sen düşünýän halatyňda näme üçin bunu düşünmelärmiş? Suw görmän balak çykarmy ýomut? Tawapyl edi. Serdaryň öýlerine goýlanyny gören ýigitler gowsunuşdylar. Emma dutaryň owazynyň täsiri ýigitleriň goýýan hormatynyň täsirini güýçli geldi. Özüm sas ýögetiň muştawy bolan Serdar biňjilik bolmaň diýen manada ýerini hereketlendirdi. Onu gören bagyşy hasam göçdi. Ol aýdym tamamlayan tetir gaýtalamasyny hasam göçgün tesir aýtdy. Günnemiň uzyny çekip dört ýany iýin teke ilim tämin gelinsem. Bine hemen alamat oluk adip, özüne soru gören Amaniyat goýabatdy. Tämin gelinsem de olar ýaly sözler aýdylmaýar ahyryn. YouTube Mirasym kanaly. Böyle oluryň. Tekeli türkmenini iýilen bolar menden ýeri bar. Ýöne iýitin tekeli ilim tämin gelinsem diýenni birinji gede geçdiýär. Ya beýim maňa syýasat edildigmi? Beýim maňa gyzalat berildigmi? Adamlar men bilme gelip bilmän göwrüliň sözü bilen düşünülüş berýärmi? Kimiň ýüreginiň näme diýen bilip bilseň, billa ýomut. Kimiň ýüreginiň näme hilligini gara kädil dutar aýdyp durdy. Ol bagşynyň ýap-ýaňy dil bilen aýdana sözlerini inni owaz bilen aýtylýardy. Owaz bolsa adamlara sözden müň paý beter täsir edýärdi. Ol owaz Amaniya Serdar otdan alyp suwalýardy. Iýsin tekeli ilim tämin gelinsem. Gara dutar Serdaryň kalbyna daş çykarýardy da sada minirip ýigitlen gulagyn eltýärdi. Düşünürýärdi. Düşünmeýänleri düşünmeýänleri bolsa gaýtalap aýdýardy. Sapak berýärdi. Ýeleger mädeminiň alyna gitmän aýgytly bir netije gelinmegini ýaýdy. Dutar şo pikirini ýaýdy. Emma Amaniya Serdar ölün endek dutara doly bil baglamagy aýgyt edip bilmeýärdi. Täwäp köpü gören Serdar insanyň pek ýüreginden çykýan nädikden keramatly mukamy insanyň ýüreginden näle gözek gorundan dören gara güýjüň lalaşdyran purdotyna kän gedek gabat gelipdi. Sadin oturan ýomut ýigitleriniň arasynda Boğuştuğanın ilçidi yetinemmadi. Amaniya afrinlik bilen oýugdan etdi. Şoňa serede de sağın zadyleýi güýjüne haýran garly. Çünki ýeten ulgany öküşlügiň bosagotyny bala sağ üçin haray dilep gelen ilçe däl, daýlaryň toýa gelen aladafy ogluny salim edýärdi.
Ertirki turjak harasat. Şu harasatda özünün baş goýaýmagynyň ahmarlygyny oýun etmän sadak doýrunýardy. Ýozam bolmasa ýetenin şu mahal bile saat dinleýän ýigitleriniň biriniň gelinin ölmegi mahmaldy. Belkem şu mahal saat çalyp duran nepis barmaklar ertir gylyja ýapyşyp ýeteniň başynalar. Belkem Amaniýa Serdaryň özi. Ýok. Amaniýa Serdar o gawahat iş etmez. Amaniýa Serdar şu ömründe köp kellek etendir. Netibetse ýene halar. Emma ki ol türkmen ýigidiniň başyndan galyşdyrmaz. Amaniýa Serdar şu netije geldi. Serdary bir habar bilen gelen doýdan bagyşy tämin gelin şäm bilen aýdym saat tamam etdi. Emma dutar gawyna girin soňam Amaniýa Serdardan tezün çykmady. Soň şenin barmaklaryny okulaşdyran bagyşy gapdalyna sagely saralygy oturun ogluny ýüzlendi. O zemet eline näme bolayt? Elime dogan öňüň ýerden at toýnagy degdi. Şeni de magyryp ýatyp beren okda. Döwlen ýenjirin näme bolaýmasyn beýle bolsa. Onun biljek gelay. Soň bilen soru jogap uturaýmallygyň aňyrakda oturan bir ýigdekçi "Tähäýt, dünýäde o adamlar bar eken" diýip gurrun dowam etdi. 3 ýyl mundan öň Saragat tekelerinden Saparmaya Şepagat diýen bir tebip bir saýa gelmäge bardy. Tüýüz Hudaý beren tebip ekeni. Äy, oň ýaly tebip bolmaz dünýäde. Beýler ýaly näme etdi aýdat? Gudrat görkezdi. Aýtda görkezin gudratyny. Gudraty aýdyp bolmaýar. Gudraty öz gözüň bilen görmeli. Ýigidekçe Sapar Mehmet Şepagatyň eden tebipçiligini merak aýtmagy utandy. Ýogama bolan waka söz bile beýan edip bolmajak waka däldi. Ýigidekçe de onu bolşundan gowy edibim aýtmagy başarjakdy. Sapar Mehmet Şepagat daşuur etrafyna gelirinje barany. Ýanky tebibi ýatlan ýigidekçäniň 16 ýaşynda goýosy aýagy çüýjük ýanynyň çykandan adalap ýatyrdy. Yetişen gydym görüýärne kän mahal bolupdy. Gülnahal gyz suwdan gelýäke taýip ýykyldy. Şo ýykylysy onu ýeňlere götürüp öýe getirdiler. O ýerini galyp bilmeýärdi. Aýagyny gymyllatsa janyny alyp barýan ada başyna elýärdi. Ol etrapda aýal tebibi tapylmady. Aýal tebibiň ýoklugy ýagdaýy adam kynlaşdyrdy. Çağırılıp getirilen erkek tebiplerim ulugyň tenine ille girmäge hukuklary ýok bolan sebäpli saklama saklaýardylar. Gülnahalyň özüm galy ömrüni maýyp bolup geçirmäge razy dürün ýa-da adamy ýennamyny onda da çüýjük tarapyny illetmäge razy däldi. Türkmençiligiň mewzalyny ýerine ýagdaý şeýledi. Şol ýapyk kanuny bozaýdyklary Gülnahalym garnaşlarym iýle çykyp biljek däldiler. Çeýlekde giren tebiplerim ýa döwrendir ýa-da sykandyr diýen saklama bilen o bir yapmagy maslahat berip ötäge diýdiler. Gyýynanýardy. O sarlaryň onuň halyny köýmekden gaýry bitirýän goşlary ýokdy. Sapar Mehmet Şepagatyň goňşy obada peýda bolan neşten garnaşlary baryp Gülnahalyň ýagdaýyny gurrun berdiler. Ýene ýygy görmäke. Aýdyryň geplerden öz üçin netije çykaran Sapar Mehmet öz gelin netijesiniň ýalňyş bolmajakdygyna anandy. Sapar Mehmet Şepagat kesip kärine boýsunýan, hünärli üçin özüni hünärsizlerden belint ýa artyk tutýan adamlardan näli. Asıl ol garip basarlaryň aklyk diýip berýän gol hakysynan başarsa almaýardy. Ulumsulygy bilmeýän tebip özüni gerekledip oturman atlanagyda Gülnahallara bardy. Ol gyýyň garry ýeňeleriniň bilmaçlyk etmegi netijesinde ýagdaý bilen ýene bir gerek tanyşdy. Ýöňkü netijeden dürtligine inne hasam göz ýetirdi. Gülnahalyň aýagy süýjükden çykan bolmaly. Onu ýerine salmak üçin erkek adamynyň onda da iki erkegiň güýçli gollary gerekdi. Onda da ýöne bir erkek adam güýjem däl, usully tebibiň güýji bolmaly. Türkmençiligiň daşuwda Saragatdakynyň berkdigini bilýän Sapar Mehmet Şepagat Gülnahalyň aýagyna ille girmegi pikirini etmedi. Kän oýlanyp oturan o şeýle diýdi. Üstüne mülaýeninde ýokuş görmejek bir ýuwaş sygyr tapyň. Sygyryň göwresi näçe uly bolsa, şonça da gowy. Saragatdan gelen tebibiň teklibine haýran galan adamlar bir-biriň ýüzüne soragly herdişdiler. Ýangagyndan gan namjak bolup duran gyzyl ýüzli ýaşul ýylgyrdy da ýuwaş sygyr menne bar diýdi. Ödem tüýseň diýäniň çağalamy üstüne de minişip ýörler. Näçe ýylla sygyr minilýärmi diýip gaýdyr bir ýeňlesiň biri heme nakys soru berdi. Hemem şo ýaňda gülkün etdi. Hiç ýerde de sygyr minip ýörülmeýänini bilýän. Bir ýerde hem sygyryň hukman tebipçilik bilen baglanyşykdygynam şak edýän adamlar ýerlikse sorugyň jogaby bilen gyzyklanmadylar. Nakys gülkäde goşulmadylar. Şonuň üçin ýerlikse gülküm, biderek sorugym öňküsünden hem direksi bolup galdy.
Tebiýiň sygyrly gepiniň sary bir günden soň düşünipdi boldy. Gün ýaşpýaş manka. Tapar Mehmet Şepagat ýeňlerini şermep, öýel eli bile sygyr şüýün dürüşde ýatady. Oňa da 5 paýlyk dag duzatdy. Adamlar saragatly tebiýiň maly şerebeden ýaly dürüşde taýýarlaýyşyny, eger ömründe ilkinji gezek görülýän geň zat ýaly üns berip edip durdular. Akşam sygyra zat bermeň. Daň agaryna şu höregi öňüne goýuň diýip Tapar Mehmet Şepagat Gülnakaryň agasyna berip tapşyrdy. Sygyra bir urdum suw beräýmeň. Erteden Gülnakaryň garyndaşlary tebiýiň görkezmesi bilen hereket etdiler. Şerebel dürüşdeden doýan sygyry ýatagyndan çykaryp ýalady meýdanyna, ýetiginiň astyna kaklyny gazga bagradylar. Şerebel dürüşde aňarsyn ýakyp baran soň, gün guşluk ýerine ýetmänkä suwsan sygyr molap başlady. Gün ortana şeň sygyryň garny mazaly şekilli. Garny şekilledi, terik edilmedi, gaýtam güýçedi. Soňa waka sygyryň mo diýen sesi edil suw diýip, adam diline gyýgyrýan ýar bolup eşdilip başlady. Entek sygyryň näme üçin gynalýanyny düşünmeýänler teýebe tarap alygy teredişdiler. Gün öýläne sanan soň, suwsuzlugam iň ýokary şäge ýeten soň 4-5 tane aýal Gülnakary götürip sygyryň üstüne mindirdiler. Gyýyň bir aýagyny ýüp taňyp, onuň bir guzuny malyň aşagyny maýlap, beýle kaýagyna bagradylar. Sygyr suw içip başlady görün. Ýeşikden akýan kizik ýabyň suw keseleri ütdiler. Sygyryň garny çiýşe iki seda ululdy. Malyň garny ululdysa, girtdirilýän aýagyň ydasam köpeldi. Gyýy aglamagy başlady. Ýüpeşediň diýip gyýgyrdy. Onuň aýagy sygyryň garny çiýişdi şekilli. Hiç kimi gyýyň aq perýadyna gulak salmady. Berdenim Gülnakaryň şerikin tezi sygyryň başyna keberek ýalyp aýranyşyp ýören aýallaryň zähretini ýardy. Şopurtodum. Ne hile hareket etmeliligi öňünden öwredilen bir aýal sygyryň garnyň aşagyna küpi kesip goýberdi. Inni gyýy demaý bir öýäki daýyň diýip Tapar Mehmet Şepagat aňyrakdan aýyrdy. Gülnakaryň tezi kim-kimden kesildi. Saragat tebibiniň gyýyň çykan aýagyny ýerine salmak üçin tapan permeni ulil hayran haldy. Emma Gülnakaryň agasy öýel uýusynyň aýagyny gödüňine getirjek gürrüňi ýigitleň aragyny aýtmak ýazap etdi. Ýöne el saraly ýigit etdi. Tapar Mehmet Şepagatyň ýanyna barsaň, ýeriňi tut ýar eder diýdi. Gaýtam, o sen ýeriňi dögüp goýberýmese diýip başga biri salymyny bermän gepi goşuldy. Gülnakaryň agasy o sözleriň aýdylmadyk manysy bardy goýulman soň. Uýusyny ömür maýyp bolup oturmak derdinden halas eden adamyň adyna aýdylan pikiriň garşyna gitdi. Aýdýaryň näme baýargan? Hem o tebip ýelle görmi. Gaýtam, döwük ýenjiň bolsa şeýikler. Şeýikler eli öz depetinden gylys ýynerjek bolup durka. Ya sen Tapar Mehmet Şepagatyň akly ýerine adamam dälmi? Heme sen o ýylyň şeýikletdirjek hemem ýerden onu öldürjek. Soň sözleri eşiten Amaniýat Serdarym gözleri ýalpylap gitdi. O ustanyň ýylçydy saklanyp bilmedi. O ýüzüne şaktaryp gepmedi. Tapar Mehmet Şepagat aýatda ýok ýetdiler. Oň şun dawa etse oturmaň. O benne ellem ýaşamanylaýt diýip Gülnakaryň agasy 45 ýaş töwrülnäki ýuwuşdan sypaý tebiýiň keşfini gözüne getirdi. O bennäni namaz okap durka. Mädeminiň nökerleri öldürip gitdiler. Geçen Tomas orok mahallary. Ona mädeminiň berini nämedir? O soragy ýeten gönümel jogap gaýtardy berdi. Mädeminiň nökerleri ýyl derdine ýarayan adamlary ýörüýde şey diýerlerdi. Ara dynşlyk düşdi. Amaniýat Serdar gepläýmäge aýny pursat gelenen bolsa, ýigitleriň pikirini bilmek üçin dilini diýişläp oturmagy özü meşgul etdi. Bizim şu mädeminiň nökerleri dädiýen kinaýar ses tymyşlyk boldy. Şonun soň Amaniýat sıçrap ýerinden turdy. "Enim, sen öz hanyňy aýt" diýip ýetene ýüzünni. Ertir teken garşyna başlanýan töwüşü, men ýitlem girmez. Sen gowuştana şey diýäň. Ýöne söz berdi, hat ýazmady diýäýinmi diýip, ýeten utançly ýar Serdaryň ýüzüne seretdi. O şey diýäň. Ýöne ýomudun gepi ikisgän elrinim. Şonu maýdaý. Keskitde aýdylan bu sözlerden soň Serdardymdy. O Mädemin hanyň özüni nähil garşyjak doýlandy. Onuň nähil sözlerden garşyjakdygyny saklap bilmedi. Ýöne ne Serdara, ne onuň ýigitlerine şäher görmek üçin Mädeminiň öz nökerlerini aýaga galdyrmajakdygyny görün Serdar bilýärdi. Çünkü Amaniýat Serdaryň ýigitlerini ýitirmegeniň sözüni, tekelerin garşyna çöwüşe girmeli nökerleriň ýomut kılıjynyň astyna sanyň adalmagyny Mädemin han islemejekdi.
Saragatda 1855-nji ýylyň 16-njy marty başlandy. Şowun ertir nahar ýylyn madyna. Galanyň daşyny galmagal köpeldi. Gözewçileriň bir näse ılgap geldilerdi. Mädeminiň ähli goşunyň gala tarap süýşýänini habar berdiler. Sornoýlaryň ýylyň tikilekle diýen dendeleti edil galanyň içinde ýalyp ýanglandy. Zirde ulançyk başlandy. Uly töňgäniň üstüne ýeke oturan gowuşdan ören tutup görünýärdi. Ol ýerinden turdy, ýanyna gelen aýalyna "Saňa näme gerek muny?" diýdi. Köne perenjili ýa sultan tedini skyrman. Perenjisiniň bir çetini galdyrdy. Ol hana bir tabak nahar getiren eken. Gowuşut doýaklaryny berip gümüp uludan bir demallydy. Aýalyna tarap ağladyp seretdi. Ýa sultan hiç sat bolmadyk ýaly hyrra ýygyna aýlandy. Han tümmekden şu kulturka täsgük terdarlyp geldi. Han ruhsat berseň, şu gara töňgäni galaň dipine çykaýdym diýen. Gowuşut bir gara töňgä. Birim täsgük terdan ýüzüne etdi. Şu töňgäni öňümde goýup bir gyşaryp göreýin han. Belki asan okum boş geçmäýärdi-de. Bekmurada gözüm düşmedimki. Bir zan aýtdym han. Şoň iki gözüniň arasyndan uranymy görüp ölsem, hem şehit hem kazy bolardym, armanym galmaz. Hemme kişiňe men ýeti şodur. Ýa kelgan kepeli ilkatan okum Bekmurat teke degaýdy hadip gitdi. Inşallah men kelgana ýetirmen. Gowşut uruhut beren madyna. 6-7 saat ýygyt ılgap geldi. Gara töňgän ýygyny aldylar. Olar töňgäni terdaryň salyp beren tarapyna gitdiler. Hanyň tapşyrygy bilen zarly zarsyny bir ýerden tapyp geldiler. Zarsy tümmege çykdy da hanyň buýrugyny aýtylady. Ay tizen tiz bala sağlary körpeşlere salyň ho. Bala sağlary körpeşlere salyň ho. Gowşut tanyň permany şeýle ho. Galanyň sinne gowluryň başlandy. Bir gala opluň bardygyny aňyna atlar hoklanyşdylar, kişinediler. Asmanyň ötülen dindeleden ýaňa ses üýün alşar ýaly däldi. Elleri sağal aýallar onuň oňuly ýaşadylar. Gara tüpeňlerini goltuklaryna gysan aksakallar, ýigitler galaryň diwarlaryna tarap ýeňişip barýardylar. Derwede tarap ýönelen gowşut bir körpeziň ýanyna aýak çekdi. Körpeziň iskirasynda duran kelgan kepeli eline berilen sağala gerek gelegini aşak kimdir birine berýärdi. Elmedame ýa-umydyk kelganyň ýa-da şartlygyny akylyň haýran galaýmaly. Ol körpeziň sinnäki adama şaltyra galsana diýip ýegenýärdi. Hemişe erkek adam görse, perenjilerini sümre bürünýän gelinler bu mahal perenji däl, ýaşmaklaryna ýatdan çykartdylar. Hatda gowuştuanyň teredip durmagy murda täsir etmeýärdi. Gelinlerin käbirleri sağlary bilen körpeje girjek boldy. Kelhan orada. Anan gelin, körpejiň işi gala däl. Sen o an sağan ýerini tutsa ahyrin diýip hüngürdedi. Kelhan, körpeşde näse ýalwa diýip gowuşdy sorady. Körpeşdemi? Diýip Kelhan aşağı ýokary etdi. Körpeşde 4 tele sallar bar. Körpeje 4 tele sallym. Sağa näçe? Sanamadyma ölün Kelhan egilip körpeziň sinnäkleri bir zatlar diýiştirenden soň dikelli. 40'dan 3'ü kemhan. 4 aýala baş bermek olur. Mädeminiň on nökerine bir teke düşýär han. Biz soň öňünde dursak 4 telem 40 sagan eklerli. Niredir bir tarapy alakçap baryan bostan täze güdilen hanyga girdi. Bostan täzeňe bärik gele göre. Ol gelen soň han ýylgyrdy. Awşama seni eneke bolsaňyz näde ýeňe? Ýagdaýdan habarly bostan täze soňra ömürmedi. Şu jaga ýere basyp giýräň diýip Kelhan oňa aşak düşür ýal basgança görkezdi. Ya Allah diýip bostan täze körpeje girip gitdi. Şu gystarada bir ýaş gelin göwsüni çykaryp sagatyny emdirmäge durdy. Zanyanyň Kelhan kepeli gowşy öýdülendi. Han muňa näme diýersiň? Hiç şu mahalam bir saga emdirmek görme. Ýeni hany görmedik ýerini alsyrady. Ol gözlerini tegelep gowşy seretdi. Birdenem öýüne giren ýaly gasyr göwsüni ýygnady da sagany Kelhan tutdy. Ýaňa agyzy ýene tüýdüne ýetip ganmadyk saga eljagadan kakdy ýejen tarapdydy. Geliniň gözüni ýaşaýlandy. Onu gören gowşutkan tügülle etdi. Gelin hapa bolma. İnşallah ýagyn soňmysyň sagany emdire görersiň. Näçekde? Binere selam ykbalyny badyr. Gelin hana başatdy da aňyrlygyna gitdi. Kelhan kepeli körpeşden çykan soň syýyny hilkişdirdi. Onuň ýerinden gurban togutup taşykdy da hany görüp ýylgyrdy. Ýaş ýigitde, şu mahal ýylgyrmak näden ýadyňa düşdi ýene. Ýylgyranyňdan bolsun Kelhan diýip gowşut oňa garşykdy. Ýogam içimizde bu şumy saklap bilmeýänimizem kän, merdimizem bolsunna. Gowşut dergöden ýanyna barynna, adam mardaşaryk zyklaşyp durdy. Olaryň biri iki elini dergöde diýip, ışdan äňidip duruşyny gat seslerini gıýgyrdy. Adamlar, gowşutlaryň gäbe alyp ýöreýän, şu elýän bilen amur ýoňuna durup bolarmy? Han tekäni gyrgyna berjek bolýanlar. Ýogam mädemin bilen ýyl bolardy ahyren.
Bey, yedil yer tüýşüni ýaryp gelýär. Şolunun İskender bolsaň durup bolmaz. O ustanyň adyna kim diýäkädir? Hiç kim o jogap gaýtarmady. O şudan geçmedik sebäp geç bermek istedi. Emma başarmadı. Yankyň doğanyň edeninden tutdy, ýa-da çekdi. Hany gözdeşen ýigit gülümjüredi. Hanagy, "Assalamu alaykum." O sarda gelirdi. "Wa alaykum assalam goçagym. Sen o ustanyň adyny kimdigini bilmeýär ekeniň o." "Men oýun etdim hanagy." "Oýun bir mazaýky. O ustanyň ýene bir ady bar. Onu bilmeýärmi?" "Ýok, bilemok." "Bilmeseň bilip goý ýigit. O ustanyň ýene bir adyny Pilkus diýendirler. Pilkusyň kimdigini bilýärmi?" Pilkus Makedonskiň kakazy. Ýigit ýüzüne aşak saldy. "Ýok, bilemok hanagy. Bilmeseň bilip goý Pilkus diýýän İskenderiň kakazy bolmaly." "Ýöne goşagym. Bir zady belli. Üstüňe gelen ýaga garşy durasyň gelse, dur bolmadan namarty edip lakkylama. Agyňy berk bol. Eger gidesiň gelse, ýigitler derweden açdynlar, barda mädeniň öňünde dyýda çök." Goşut sözüň soňly maka. Kimdir biri intizik kesi bilen jaksaklap gülüp goý berdi. "Hanagy, siz onu goý berbeseňiz, goý berseňiz ol, garymdan çykan madyny kişi dönüp galtyn görmeli bor. O ýatan piýadany göreňokmy?" O galanyň gaýrak ganatyny tarap seretdi. Galanyň üstüne gara töňgäni penalap ýatan täşwik serdardy. Onuň her elini bir tüpeň bardy. Goşut baskançaga basyp ýokary garanyna, gara tarap süýüşip gelýän goşuna göz düşdi. Mädeminiň itaty goşuny gaýraky diýwara tarap gelýärdi. Günorta diýwary peýläp süýüşýän goşun san taýdan adam bolsa iň howpludy. Täze ýaly top şu tarapdadı. Agata minip ýylyň saýlanyp görünýän mädeminim topsulan 50 adım semer ýylyny gelýärdi. Goşutdan baskançakdan bir adım ätledi-de. Beste üýüp duran ýigitler üzünni. "Ýigitler, ähli işiňiz goýuňda günorta ganaty ýetin. Günorta ganaty goly ýerde adam ogly galmasyn. Bar gaýrak geçsin." Ýigitler ýerli ýerden algaşyp gitdiler. Mädeminiň toplary on çoklu atmaýady. Atylýan ýerleri gaty daş bolmady. Topoklar galanyň diýwaryny aşan soň 30-40 ýerdinden udaw gitmeýärdi. Egerde adamlar günortanyky diýwardan gaýrak geçseler, şo topoklary howpsuz boljakdy. Esli salymdan soň ýanyň 4-5 tane ýigidi bilen mollany epes geldi. Gelenden barynyň kelleri ýalyp bir daňylgydy. Han adamlary böldük, ýüzbaşy belledik diýip mollany epes aşakdan ýygyrdy. Ýigitler taýýar näme etmeli aýdy bermeli. Goşutgan bajatdy-da. "Ýokoluk näçe çykyrdyňyz?" diýdi. "Aýdysyň ýaly 1000 tögelegi." Goşutgan ýerlerini seredip duruşyna birden ýelini bulady. "Bärik çykyň, bärik." Nepes mollu ýanyna baranyna han topçular tarap ýelini tutdy. Şo arabedir atly ha mädemin han bolmaly. Onuň sepinne gara telpekläde Bekmurat teke diýendirler. Mädeminiň ýelesini goraýar diýip mollu nepes başyny ýakady. Goştan ýylgyrdy. Täşwik serdara Bekmuradyň o ýanyny bilse, ilerki diýwara geçte gerek. Näme üçin diýip şahyr soraw berdi. Täşwigiň bar ahmar Bekmuratdy. Şonu alman örsem haram öllügümdir diye. Onyan şah surnoy tezi, topların zendelesi bilen çalıştı. Galanyň şar töwlegini görülüp estirmedik apy tupanaldy. Top sesinin gorkun uğrun şoklaryň gıýkylygy, aýarlaryň ahyny alasy gümmürdürre goşulyp dik asmana göterildi. Eşekler aňyrdy, atlar kişnedi. Düşnükli sesleriň içinden itleň ulymy saýlan çykdy. Emma şeýle baş aýryň içinde. Erkek adamlar öldürüp ýitirmeýärdiler. Her kim bilenen ýerini etmeli işlerini gümradi. Galanyň ortasynda galan adamlar töňgemi, içi şägeri suwurlarmy, gara ellerine giren zatlary körpeşden agyny üşürýärdiler. Topokunyň zarbyna galanyň günorta ganatynyň esleri goýran boldy. Yaraly bolan adamlaryň bir näçeri diýwarlardan aşak düşüp bilmän tot-todunyň arasynda galdy. Galanyň üstündäki ýigitler gara tüpeňleri ýerliýizine boşadýardylar. Gaýra tarapyň şowunyň bileriňkinden pesseldi. Emma gaýraky diýwara hiç şiriket etmänni. Diňe tüpeň oky degip bir näçe adam yaralandy. Dergüzäriň söýgüt tarapyna dulanyp, töweşiň girişini syynap duran goşut ilerki diýwardaky ýigitlerin ejizlet başlanyny göz ýetirdi. Ol "Malla" diýip ýap-ýaňyzy ýanyna duran şahyra beýgirdi. Emma onuň jogap bolmady. Bu mahal Kelhan bilen Nepes molla ilerki diýwara tarap ylgap barýardy. Dergüzäriň görünmek üçin goýulan adamlar kenir bir gezegem ok atmandylar. Olar ýetadi güjümi, dergüzä tarap gönükdirmeli duşmany gaýtyp bermek üçin goýulandy. Goşut alzyryň ses bilen "O, ýigit" diýip olaň birine beýgirdi. Özüne yüzlenen ýigit ylgap hanyň ýanyna bardy. Emma han oňa bir sözüm diýmän, baskançaklardan düşüp gaýraky diýwara tarap ylgady. Gaýraky diýwary ýesen oglan peýalwan bilen penni baýyň ýigitler gorýadylar.
O yerde 600'den gowrak adam vardy. Gowuştanyň pikiri ýigitleri ileriki diwara geçirmekdi. Han diwara ýetip barýaka, penni baýa gözlüş taklandy. Bu mahal baý diwaryň garasyna süýünip ýatan ýigidiň üstüne doğan ýapdy-da, ýene tüfeňini alyp gurady. Baýagy durup gördüp gowuş doňga ýygyrdy. Penni baýa ýek çekdi. Näme hyzmat han? O ýatan näme boldy? Kellerinden ok tegdi han, iman hemra bolsun. Baýagy, sen öýle adamlaryň alyp ilerik geç. Bolýa diýip penni baý öýle urulgady. Gowuşyt ileriki diwara tarap ýöredi. Bu mahal bir neme köşeşini toplar ýangydan arlap başladylar. Yeni aýallaryň oglun soklaryň galmaganlary mewjurly. Han körpeşleriň deňinden geçenine ya Allah, ya pirim diýip elegrep ýörün Seyit Muhammed İşan inçesikleri bilen han ayak şeke göre diýip gaýyrdy. Gowuşyt algap oň ýanyna geldi. Golluk İşan agy. Seyit Muhammed İşan bütün bu gözüyle sanraýady. Ol sal-saltan geplep başlady. Han üstümde ahiri ýaminin bolsa gerek. Indi şeýdip ilaty gyrgyny beräýmer bormy? Hey urşy kalga bolmazmy o? Adamlar ýölýär ahirin. Belan depedip bilmezmi tawakka kılsak nädýär? Bala saga rehmin medim bulun. İşan ağa. Bir filan şölleydi de han kän taklynman ýolunda dowam etdi. Ollerki diwar ýetenini asmanyň kelimelenip gelýän topaky edil 2 adım gapdaryna oturun inerin depesinden indi. İner bir togulanydy, uzyň aýaklaryny uzatdy. Gowuşyt düýäni tembermedi. Onuň üstüne çeken zat topaky. Ol topakyny ýömürine ilkinji gedek şeýle ýakyny görýärdi. Gowuşyň düşünçisi topaky dagyň gardaşynyň ýonyp edilýände atdy. O diwara çykyp barýaka, dagyň düýünde oturan bir topar daýaw adamyny gözüne getirdi. Olar ýerlerindäki mähnet ýygy bilen daş ýonýadylar. Bir tarapda bolsa, ýanky düýäni öldürene meňlep zatlar münnür bolup durdy. Diwaryň üstüne ilk gabat gelen gurban boldy. Ol uzyň nilli gara tüpeňini ýoňy tutup, ýüzüň düşüp ýatyrdy. Gowuşyt baranmadyny, onuň tüpeň güňle sport edip bilen atylyp gitdi. Gurban öýür turup ýylgyrdy. Gowuşyt onuň okuny boş geçmeýänini aňdy. Han ýoňa jeretdi. Mädeminiň topçulary ören arkayn görünýärdi. Olar üçüncü gedek toplaryny diýär uýadylar. Gowuştgan töwrüne garady. Diwaryň üstüne süýünip ýatan adamlar ýaralananlary haýatdan düşürip barýarlar. Aljaşyp ylgap ýörenler onuň gözüne kaklaşdy. Edil haýatyň düýbünde bolsa, 5-10 tany yaraly ýatyrdy. Meleje tebip, tenekar haltasynyň bagyny tutup, näme süýnülmeýän ýaly onuň arasyna sömürip durdy. Mädeminiň toplary ýangadan arlap başlady. Beýlek towşan ýürek ýigitlerin bir näçesi diwardan syryp düşmäge başlady. Ýagdaýyň agyrdygyna gowuştgan şu wada düşündi. Ol gurbanyň aňyrsynda ýatan mollany epiň ýanyna bardy. Go halmagallan ýaňa gep alsar ýaly. Han fetini bar bilen gaýgyrdy. "Molla, näme etmeli olar ýigitlere ýan berip başlandyr." Molla epet ýatan ýerden jogap gaýtardy. "Ýigitlere dyn bermeli han. Megerem soň ýürekler suwlanır." Han eşitmek isleýän jogabam şudy. Ýani top görmedik ýigitler her näse batyrly eslerem, eşitilmedik zendeler ýürekleri bükülleşip durdy. Bir näme köşeşleri Köşeşör ýaly olary may bermek gerekdi. Gowuştgan mädeminiň durun ýerine tarap telpegini ulady. "Aha!" Gowuşdyň teze gaýgyrdan ýerine goh halmalyň içine tiňip gitdi. Emma duşman onuň sesini eşitmedi, telpek gulagyny gören eken. Asmana galan tüsde bir näme ýatşan soň, toplum ýygynyň görünýän beýik tuw iki tarapa ulandy. Gowuşyt ýene ýoň kereketini aýdylady. Tark turkum gümürdem ketildi. Başa gaýryk bilen hiç kim hiç tat bilmeýär eken. Ýaraklaryň sesi ýatan soň, her bir gümmürdüliň näme işedenip belli bolup başlady. Yaralananlaryň ahwaýy, ölenleriň howsarlaryň agy sesi galaňyşyny hükümtürdi. "Way dogony, şehidülün balam" diýen sesler ýene tikenekletdi. Mädemin telpek bulanyň gowuşdygyny görüp, "Telpek buladan sary toplardyr" diýip işini gepletdi. Ol Muhammed Emin ýüzbaşyny ýanyna çagyrdy da toplary ýygnap, topçulara peşin nahara pala vermek tapşyrdy. Ähli goşunyň ýere çekilmegini buyurdy. Özü bolsa bugünkü işinden hoş bolup, keyfon halla azygam diýip tarap atyny türdi-de. Muhammed Ýakup mäteri döndü. "Küstmeýliň barmy bugün?" Muhammed Ýakup hanyň keyfini bozak gelmän. "Ýüreginde ýok sözler" diýdi. Diýen sözlerini öýtündi. "Hanaga, siziň bile küst dikip, ýeňip biden ýokdy, bugüne kim oýnady üç göçümde?" Mädemin garasyny güldü. "Gowşy tan ýaly üç gerek top atsaň, telpek gularyny ýek bolýarmy?" "Ýedil son ýek bolýarna hanaga." Mädeminiň keyp hasam göterildi. Ol kümüş taply gamsyny sömüp bolup, "Ey teke!" diýip aňyrakda duran Bekmurada gaýgyrdy. "Tekeleň söwüş kılıjyny ha gördük göri, küstük kişinen gördük näde?"
Bekmurat teke ağır uğrasına bağıp bilmeyen yenilik bile hareket edip derhal hanın yanına geldi. Han ağa, men o tekelerden değerlerin. Bana goğuş teke diýmen, Bekmurat teke diýendirler. Yılanın uluzunun keçizden zehir bir bolurmuş. Sen mi kuş teke dersen? Beýlin ola kuş tekeli. Bekmurat teke yaranjaglyk edip ellerini okulaşdyrdy. Ay han ağa, dikdiýseňiz dikkäýmesek, dikkesemez gelin ok. O näme diýip? Ay sizin kuş toýnaşyňyzy harýadym melet. Siz meni iki kuşum tutursunuz. Hanın keyfi öňküsinden birinde oturuldy. Heýle bolsa, geliberýişiň bilen. Ol Muhammed Yakup Mätäriň ýerine elini goýdy. Mäter. Olar Hasan elerler öýdýän. Muhammed Yakup Mäter oýlum jogap gaýtardy. Bugün olmasa erte geler. Näme şeýle erte? Ölen ýitenlerini ýygnashdyrmaly bolar ahyryn. Bir näme adam ölen bolsa gerek. Mädemin birden kurtturup durdy da, gaşyny sıtyp agrak görnüşe berdi. Bedenem ölen barmy? Muhammed Yakup Mätere eýem ýahly maglumatlar berilipdi. O sonra verilen magda jogap gaýtardy. Ölen 37. Yaralananlar yazılmadı hanaga. 37? 37 adam näde öldü? Kim öldürdü? Dekelerde meden kişiler kän hanaga. Bu jogaga medemin dergadap boldy. Teriyitgödi. Dekede mergen olmaz Mäter. Yarın yapırma. Muhammed Yakup Mäter derrew biýagdydan başaryp çykdy. Hanaga. Näme Allah her ki bennesine hil azal buyurýar. Korusan nazil etse, korusan ölmeli. Saragytda buyursa, saragytda ölmeli. Mädemin bu jogapdan razy bolup, sadyna girip gitdi. Bir 1855-nji ýylyň 17-nji martynda Guşluk mahallar tekelerden ýerşi edýänligi ma'lum boldy. Muhammed Yakup Mäter ýerşiň ýerine tirkäp hanyň ýanyna bardy. Ýerşiň gelinini aýtdy. Mädemin sepeliniň aýatyny oňa görkezip, "Ýuwaş" diýen işaret etdi. Onuň bar ünsi kapadaky bedeni dedi. Bu mahal bedeni hana lezzet berýärdi. Bedeni bıt-pılık edip ýene saýraýardy. Muhammed Yakup Mäter ýerine bakyp, "Biraz garaşyň" dedi. Biraz garaşmaly Seyit Muhammed işanyny. Ol bu mahal sadyrdan onun meş ýadymlykda garaşyp durdy. Telim ýyjanyň ukysyny gany almadyk işanyň rengi solyk görünýärdi. Ýüz gözi ýellenen ýalyly. Aňrakda Mädemin nökerleriniň biri Seyit Muhammed işanyň münüp beren atyny tutup durdy. Azgym depäniň üstüne garby ýeşikli nökerler, haşymlaryň sanlyklar, awtadylary, hana nahar taýýarlamak üçin araçlaşyp ýören asperler bardy. Olar işanyň gözüne ilmedi. Onun üntünü çekendat sadyryň öňünde oýlan. Agyl garalyp görünýän sar top boldy. Sar topun gapdyryna oýlan togolok oklarym gözi ilginç bolup durdy. İşanyň göwnünde bolmasa ol oklar diýen saragytda baryp düşen oklardan amuludy. Seyit Muhammed işan top synlap turka, gara murtul ýaşy elle bolan garnak adam peýda boldy. Ol gözüniň gyta göre işany ters alyp, elindäki köni eskisi bilen topun diýdin sürmäge başlady. Ol ýa-müzik bilen hereket edip, burnuny salyp Seyit Muhammed işany, "Ey teke, näme ankarýaň?" diýdi. Seyit Muhammed işan ömrüne ilkinji gedip özüne heýdilenleşdi. Ol Saragat galasyndan uzakdy. Şo galany ýumurma gerin düşmanyň içinde duran mursaklanyp bilmedi. "Ýigit, biz heýdäl, biz tekäň işany. Özümize meýersary. Megerem ýele ursek siziň ataňyzdan bizden juwan geler." Seyit Muhammed işan özüniň kimdigini aýdan soň top süpürýän. "İşana günämetüň. Men bilmänler nere öýdipdi." Emma garnyna adam iç ýakky sowap gaýtardy. "Be sahar top üçin işanyň bir molludy. Öňünde durdy batsaň, peýgamberim bolsa ýekýär." Seyit Muhammed işan, "Estağfurullah, estağfurullah" diýip dillenen duýman garly. "Köpür bolmahan, Taňry emretse sahar topuň lalaçar." "Lalaçmaz" diýip garnyna adam topy süpürmeden dowam etdi. "Sen bilýärmi muňa han top diýerler? Han top sizi o katan toplardan näl, muny häzir atsan galaňyza şüýerdenem ýeter." Seyit Muhammed işan barmaklaryny okulaşdyrdy. Ýuwdunny ardyny zırady. Ahyram topo dälle gaýrylyna bakyp duruverdi. İşan öňkü kaddyna gelenni, öňkü garyndagyň dälle oňa derip başga bir garyndagyň top arasynda duranyny gördü. Täze nöker işana, "Keke, siz ýanky Mahmudyň gepini eşitmedik goluň. Ol baryp ýatan ýangradyr. Ýanym sözleýänler. Han topun başga toplardan ziyat däl. Ol sizi allady. Muny häzir atsan galaňyň ýaryp ýolunda ýetmezdi."
Nöker yine bir zatlar diýjek boldy. Emma Sadyr'ın ýeňi saçylyp Muhammed Yakup meter görünýär. İşan han ruhut berýär berin. Peygamber İşan "Esselamu aleyküm" diýdi de şerik girdi. Mädemin tördi ýazylan körpeşäniň üstüne aýyp oduşyny gurup oturdy. Ol Muhammed İşanyň 10-15 ýaş geçen bolsa, oňa salam bermekden geçen beren salam almady. Anyň barynty şep diýdiň üstüne kapasady. Bereni şu mahal sayramasa da ilşa ünit bermeli üçin orta gerek, han onu ýanyna alypdy. Muhammed İşan näme ýeri hareket etşegini bilmän, müýünli ulunjyk ýawrup saklandy. Her nişe morda hanyň geňeşleri adamçylyk etdi. İşan aga geçin. Muhammed Yakup mäteriň mürehedi mädemini yaramady. Ol İşanyň saşar geňeşleri mäter, meniň bugün aşyjekdigim aýdypmydyň? Han geňeşine düýünne şuwunna aşymek isleýänini duýdurmandy. Aslynda oňa aşymek niýetim ýokdy. Bu ýöne sen Sadyrdan çykdy. İlçi kemiri ýeki oýdylyň buýrugyny sypaýçylygydy. Muhammed Yakup mätergiden soň Seyit Muhammed İşan alınmadyk mihman ýaly girin ýerine aşağı oturdy. O mädeminiň habar gataryna garaşdy. Emma mädemin habar gatary däldi. Anagy bir de siziň huduruňda iyi berenlerler diýip Seyit Muhammed İşanyň öýe dilenmeli boldy. Mädemin bidenesinden ünsün sowman "Sagyrmasaňyzam hudura geri berýäňiz" diýdi. Seyit Muhammed İşana ejidemekden gaýry sıra almady. Bizi bala sagyrlan göz ýaşy siziň huduruňda getirdi hanagy. Mädemin ilşa alyp garady. 5 gün mundan gözül bala sagaňyzyň bardygyny bilmeýärdiňiz. Bilsegem güýçli kuwatly han üstümizde beýle bolsa ora öýtmänlik. Siz mädeminiň Çingiz Han neslinden nigini ýadyňyzdan çykarpmydyňyz? Mädemin özüni Çingiz Hanyň neslinden diýmek bilen ýalňyşýady. Däl mädeminiň goňrut taýpady Çingiz Hanyň neslinden däldi. Ýadymyzdan çykarmasagam musulmana has etmedim käýtdik. Tekeden musulman bolmaz İşan. Tekäniň arkady güýçli bolsa kapyrdanam ýamandyr. Siz Nasreddin'e sırtına diýip hyýwan ýüzüne tüýkürdiňiz. Ýok hanaga biz hyýwanyň ýüzüne tüýküren nälersiz? Biz hyýwa bilen hemişe de ýyl bolup ýaşarys. Ýaşasaň İşan. Musmusyň Mustafasyny aýt. Men seni bilen eňe gedip oturmagy wagtym ýok. Öýleden soň meýmene hany huzuruma gelýär. Bizim Mustafa'mız hanaga eger ki top hanaga alyp garaýaga isleňiz, bala çağany ölümden halas etseňiz, bu uçtan mahallyň hasyldan 40-dan bir zekat tölemäge kaýyl. Mädemin kedini pedelipdi. Mara öçmäge boyun näme? Mara öçmäge boyun näme? Oňam sebäbi, oň sebäbi gerek däl İşan. Eger mara öçmäge razy bolmasaňyz, girew bermeseňiz, bu uçtanyň garasyna gan saýkarmen. Şunam hana barp aýdyň. Mädeminiň gepurşy ören kefitledi. Şonuň üçin Seyit Muhammed İşanyň o ýalbarmagyň netije bermejekdigini düşündi. Şeýle bolsa bol, hanagy. Düýünük saparyňyzda bizden 113 adam şehit boldy. Taňrynyň haky şeýle şo benneleri ýöwli eltip saýlamaga pul ýüze beriň diýdi. Mädemin ketini skyrman başatdy. Birden ruhut beren ýökünen ýar iç ýakky şeýle berdi. İşan, ýög günäsi öle ýüren adamlary zaýlamagy gowuştanym gidermiki? Onu sözünü bilmedim hanaga gitse gerek. Hop ýaşy, ýene bir gep. Göýleşler ýöwliýä ýaragy gitsinler. Eger ki bir ýeri ýaraga alyp gitse, bar ýöwliýäden gaýtman öz mazarlaryny gazmar bolar. Seyit Muhammed İşan bir teklip bile razylaşandan soň mädemin dowam etdi. Asal mara güsmäge razy bolmasaňyz baryňyz ýöwliýä baryp oturuberin. Ertirmesiň üstüňize iň soň kerek barýan. Öňürtü ýol aýaňyz bilen ýöwliýä gidäýmeseňiz, siz jahilary adamy almaz. Seyit Muhammed İşanyň gahary beýnini urdy. Ol, ey Allah. Bir de bir akylly başly paýhasly hossar berdi. Şular ýallardan diýinler da diýip işini gepletdi de tanyrady. Mädemine nämedir bir zat diýjek boldy. Emma gowuştanyň İşanaga her näçe bolsa ýylsy garny gyldyrmaly däl diýen sözlerini ýatlap typaçyl getdi. Hanaga Allah bizden bolsa bala sagalyň ykbalyny kes getirmez. Mädemin öňkü ähengine ýylgyrdy. Allah sizden o sözüni diýeni berenden soň elini silkedi. Bar, diýe oýuny ýöwliýä sizden bolsun İşan. Seyit Muhammed İşan ýynjylyň ýaly boldy.
Onun pikirçiğinde mədeminin top tüpen göçmüllerli. Göçönünü de Allah'ını, düyegoyun evliyanı kemziden nüsün, onun atan oku gelip öğrene degmeli. Hanağı, ruhat versene men turoyun. Turu işan. Yöne yerime düşeydi. Qoğusu tağını diyirliğine yere gömecek durmaydı. Seyyid Muhammed işan tesini sıkırman, yerinden aldı. Ol sadırdan sıkıverenine, "Tawta" diyen tedeşti. İşan izine galanına, alı öldürün oynakladıp yılgırıp oturun mədemini gördü de, kalbına yağış arzu besledi. Han bala sağalrakta oylanıp rekimdar vurundu öttü. İşan, menin bir getim var. Eğer tekelere şertime radi olsalar, men olary ölümden utoryan. Mədeminin radi vurur yalı şert koymuzun anhada Seyyid Muhammed işan, aydı beri eşitip gideli dedi. Qoğusu tan bile 40 sani ağayı getirip dersin. Seyyid Muhammed işan başattı. O şerte qoğusu tan radi olur. Her ağayın içinde de 16 yaşlı çekre gaydı olsun. İşanın ennam tikenikläp gitti. Anağı, beýle şertler qoğusu tan ayılıp bilmen, uruhat berseňiz men gideyin. Uruhatdır işan, uruhatdır. Ýöne oýlanyp görüň. Gün yalvırap durdu. Azgın depeğinin üstünde duran Seyyid Muhammed işana, Saratın giden düzdüğü ilinin ayasını yar olup görünüyor. Yöne onu görüneyen meydanın ehli bölüğünün mədeminin ağır koşunu eylep yatırdı. Onun bunun koşunun asperlerini ozuğunun sıkyan tüstörü şimallı huvada gün yukoluna kalyadı. Dögörükte eylek beylek asarıp görünürüm. Neymedir birdat oynap durunurum. Görünüyordu. Gün orta tarafta orada yalnız Sarat galasının harabasılgım gözü kaklışyadı. Onun tögürüğünün hareket yoktu. Yöne Sarat galasının tüste sıkyadı. O olsa, galada adam yaşayanlığını haber veriyordu. İşan sadır taklayan nökörlerin yanına varanına, bir vada ne emetseyini bilmedi. Ol Muhammed Yakup meyater görüp gitmek isteyedi. Onun başkadı. Han gençliğinin belirlen nökörleri İşan'ın koşunun içinin geçiyense uğratmalıdır. Azgam depeden tayakketi mudokluktu. Ulu meyarek uyuşup durdu. Seyyid Muhammed İşan garavulları ülünü. Yigitler, meni Muhammed Yakup meyatere sataştırıp bilmez misiniz? İki garavulun biri pes sadece tesbiri cevap kaytardı. Muhammed Yakup meyater, ha uyuşup durun meyarekan arasındadır, bar verin. Biz o yöre bar versek bolur mu ka? Nöker İşan'ın ne mi diyecek bolyanı düşündü. Sizin iyisi olup gelirini yemmekşi biliye, korkmağda arkayın bar verin. On yansa goltuğu odunu bir adam geldi. Ol, Seyyid Muhammed İşan'ın qaharını getirin qarnını attı. Nökerlüğün bir onu öylönü. Ey Hammal, sen şu adam eni Muhammed Yakup meyatere sataştır. Hammal o odunu sağdırın yengterinden oğuzun başını eltip, buyruk veren nökere baş egdi de, Seyyid Muhammed İşan'ın önüne düşüyordu. Ol ağzının yetiştiğinin gepleyedi, övünyedi. Oyudan gaydınları ver, niçikti toy tomaşa görenliğini. Yerovarın üstünen yolları düşünne, özünü zuvan gidebilin Ayşe şiret sürmek niyetleri olanlığını. Mədeminin onu öz asperlerin yanına hammal edip koyman, nakar zehirlemedikleri üçün in yakın, in ınamdar adam hükmünne bellenliğini. Mədeminin koşununu bulmakluğun kedirliğini, her gününe bir tiyatin tomaşanın tapılıp durunluğunu, yadiren baryan yerlerine hanın karşısına gitmeye ayradıp, onu payış töğün bir nökörün iti dağıladılışına tomaş etmek için yığınaşanlıklarını ağzını şapırladıp görünmeliydi. Hammalın son kavarını Seyyid Muhammed İşan'ın masuk etti. İnim galat gepuriyana değersin. Adam sağatır iti dağılatmak gomi, o şerigata sığıyan dağıtmadır. Hammal İşan'ın yüzünü gen gazırklı etti. Mədeminin yar uluhanı tövmek şerigata bağıp geliyor mi? Ay tövse o dünyada öyle etmesini çekmeli orada. Orası haydiyan, o dünyada da çeker, bir dünyadan dedim, paylanıp gitmeli. Ay biz de bilmedik. Beni bilya, siz bilmeseniz deyip hammalından gitledi. Hane tövgünün hamını sıpırmalı. Tomoşa yere varan Seyyid Muhammed İşan, hammalın yarın sözle mendini göz getirdi. Ol bir vadı özünün nigiren hem için gelinliğinin yadından çıkardı. Meğerekenin ortasının yaşı 30'dan ağı veren sıp yalanas adam durdu. Murtaş aksarlanıp duran pes soylucu adam orta çıktı da bokurduğuna sığdığını kıygırdı. Merhametli hanımız bolun Mädemin hanın avrayıga dil getirip, onu şerigata sığmaca kapa söğün sebepli Tawta Abdullah oğlunu ite dağladı öldürmeli. Kimde kim bundan bir ana hanın adına şikayet getirmeksi olsa, Tälidin şeýle boljak dünýäňinden boýuny alsyn ho.
YouTube Mirasym kanaly. Orta açkan adam eline kağıdın şu tözler okandan soň yerine geçip durdu. Elleri kılıçın ökörlerin arasından zımdırılıp çıkan 5-6 tane dayav it ortadaki yalangızın üstüne döktü. Yalangız zınsız ses veren kıygırdı. Öyle yıkılım yayıttır yıktı mı dayav kuyruğu ağdarılıp gitti. İtler onun şemgelen yerine ağız saldılar. Adam çirkin kıygırdı, harayı isledi. Emma itlerden ona harayı olmadı. Bir it onun şep yanağının ağız salıp yüzünün yarısını koparıp aldı. Ağız salımın içine dağılan yağının adam sıfatı almadı. Tutuştuğuna kırmızı kanı buyurdu. Soňa baka ol urunmagadı, beýgirmagadı yaraman, süýnü de ýatyberdi. Şondan soňam itler ýygyna çagyrylmady. Baýlyň suwakan görün Seyit Muhammed İşanyň gözi garankyrap dünýä daşyna aýlandy. Ol özüne şak goýberdi de iki elini ýere diredi. Şeýle şum ajaly oýlap tapýylýan mädeminiň her hili gwagşyçylyga da baş urup biljekdigine işan akyl ýetirdi. Olun mädeminiň tekeleri hiç şeýle haray bolmajakdygyny, saga suwada haýpynyň gelmejekdigini anlady. İşan doğrudan bir elini uzatıp kaptarını durun hammalın sıyırından çekti. Oğlum, bana Muhammed Yakup meğter tap bere vuru. Ağzına uçuk kaynan Seyit Muhammed İşan'ın günörtağ olu kala durun vardı. Adam mağara aya bakan yer onun gelecek yoluna kala batıyordu. Yıl olmakluğun başa varmanlığını anın koğuştuğan İşan'ın şökün koğunu götürme için emeliyil gördü. İşan ağı, meyademinle meyaşınız bişmedik korlaşemeli. Deleli yok. Kısmat takini görüvermeli var. Seyit Muhammed İşan tezini çıkarmadı da öye girip gitti. Teyaşı yok serdar koğuştuğan nefes moğurlu içsem on aydından girdi. İşan ağa hiç salaylıp bilmen otuyordu. Nefes moğurlu gep baş söyledi. İşan ağa bek Murat Teke bile salam iyi vermedi mi? Seyit Muhammed İşan nefes moğurların sözünü değişmedir edip düşünmedi. Ol kara sünlüğün cevap kaytardı. Bek Murat Teke'ni moğurlu görmedim. Yönemin ayrılığın üstad gördüm. Mädemin han sehel günah edeni adamyny ite dağılıdı öldürýär ekeni. İşan görün istindatlaryň jikmejik gurrun berdi. Oturunyň barynyň ünsi ýyl bolmak hakda pikire bölünmi näme han topunyň haýbatlylygynyň adamy ite dağlatdyryşynyň habarym hiç kim geňirgendirmedi. İşan gurruny Allah bizden bolsa diýe boýny uliýa arkamyzda dursa inşallah at toýrunyň asyna galmar diýen umytly tamamlady. O hepine dogry diýen Oğuztan uludan demelli. Hani İşan ağa, yöwliýe gitmek işmedli çıkbolmaly. Seyit Muhammed İşan gözlerini yelpildadyp, Oğuztun gözüne dikanat seretdi. Han, İşan ağaňa da hä diýseňiz bir maslahat bar. O jogap berilmän käde dowam etdi. İl gün siziň ýagdaýyňyzy düşünür. Öýke kiýin etmeliler. Siziň hiç biriňizem yöwliýe gitmeň. Mädeminiň gylygy geňdäl. Ben yüreğim bir zada sözüyor. Yaşlılar maslahat kabul edip turmak sorunlarını. Seyit Muhammed İşan olra şeýle diýdi. Oğlanlar, Allah sizdendir. Öz nazatyňyzy özüňiz görüberin. 18-nji mart günü Mädemin han ýer hüjüme başlady. Bugün onuň aýdyşýaly aýgytlyjy töweşden bir bolmaly. Bugün Saragyt galagy Goğuştanyň başyna ýmyrmaly. Goğuştan öten akşam uýunlyk ýeýäni şerim etmän geçiripdi. Gezi ýarymynyň aganyna Eýranyň dolanyp giren Sahytan hoş habar getiripdi. Emma ol hoş habar häzirlikçe nagt dälli nesiyedi. Sadra agdamyň Sahytany beren wadasyna görä. Feridun Mürdäniň başçylygyndaky 20 000 adamdan ibaret umut ýaralandyrylan goşun gün dogýança Saragyt galasyna gelip ýetmeli. Goşutgan ileri tarapdan ýeşitilmeli goh galmagyny hantama bolup, uýunlyk ýeýäni gulak gabartyp geçirdi. Emma hiç şeýle netije çykmady. Gün dogan soňam dağ tarapdan tottodan görünmedi. Beýlek Mädemin goşunyny bölüp büsüp durmady. Ähli goşun garynja tüýşen ýaly dumul uşdan gala tarap ýakynlaşyp urady. Galanyň içinde ýene ýoňky hereket başlandy. Çağırıp körpeşleri salyndy. Aýal ulun şoklary gara ýürüge girip girlendiler. Ýigitler ýerli ýerine geçdiler. Elleri haltalyza tebipler melhemlerini taýinladylar. Ýene şola aptupan goýganmaly başlandy. Ýöne bir tüpüň ketiniň sany köpeldi. Goştanyň gözüniň alyna terim sany ýigit galanyň üstüne aşak togulandy. Daşyna düşman ýeşirip galadan çykman oturmagyň düşman goşunyna batyrlyk berýänini goştan düşünýärdi. Emma derwezden çykyp, ýagy bilen başa-baş töweşmek onuň ýagdaýy ýokdy. Bolsa da ol iki töwrü saýlama ýigidi derwezleriň goýunyna durdupdy. Ol düşman goşunyň ýukurak ýerini peýlep, bir darap gaýtma ýürüne wesleýärdi. Goşutgan derwezleriň gapdaryna gaýym ýerde durup düşman ýynlaýardy. Mädemin han ýene toplaryny ýynlady.
Yonkal şamki atışık meydanına getirilip, toplar iki yere atılından soň, topçuların yanına bir gaýdy gaýmanyşyk boldy. Topların önüne 5-6 sany at getirdiler. Onu görün Oğuztan, ağır yaraglar divara golü getirecektir öyle çak etti. Emma iki tane topu yonkuların yanından ayırıp, sağ tarafa tüyrep başladılar. Kän geçmeýänke, ol iki top galanın Günmatar tarafına eltilip duruldy. Topların ýygynyna hem 4-5 atly bardy. Oğuztan ýagdaýy düşündi, derrew aşak düşdi. O ýigitliň onu geçdi, täs ökterler bilen nefes molla, ýoňa çyksyň diýen soň, Teýtmemi dişan öýlerini. İşan aga, bata berseňe bir galadan çyksak. Teýtmemi dişan titrep turan ýerlerini ýoňa tutup dua okuyansa, Oğuztan ýoňa çykanda şeýle dedi. Mergen, molla, ağırynızdan ýeriňiz bolsa razy boluň. Eger gala dolanmasy bolaýsak, ilatyň nazaty sizin boýnuňyzda. Saýlanty ýigitlerin arasyndan çykarylyp, galyrlayan üçin täs köýekler bilen nefes molly Oğuztun gatam görmediler. Olar ýagdaýy hanyň sözleriniň manysyna, o sözleriň ulanyň bilen aýdylýanyny oňa düşünýärdiler. Teýtmemi dişan pata berip ýelini galdyrdan soň, ýyntyjyk tefsirle ýerdi. Ýigitler, Allah size ýar bolsun. İnşallah sağ salamat dolanyp gelersiňiz. Diýe boýuny uliýa bizdendir. Oğuztan sesine bat berip, ýigitler, derwelany asyň, diýdi de atyna böküp minni. Ýeger gylışlar kıyyndan çykdy. Galanyň derwelesi giňden açyldy. Kelim gün wer galada saklanan 200 sany mesat ýyllarym ýalyp gitdi. Atlar edil sapsuwy bilen ýaly, goşa topa tarap biri-birin öň geçip gulsap ýadylar. Eger galanyň derwelesi ýapylmanka, ýigitlerin öňü barmaly ýerine bardy. Toplaryň ýerine duran topçularyň öň başçysy Emir Muhammed Han ekeni. Ol gylyjyny gyýyndan çykardy da, şolup gelýänler toplary ýetmänkä saklamaly diýip nökerler buyruk berdi. Olaň arasynda Bekmurat teke de bardy. Iň öňden Penniway bilen Oğuztan bar ýady. Şo gyssagarda Bekmurat tekeni görüp Oğuztana ýygyrdy. "Baýagy Bekmuraty görýäňmi?" Anyň soragyna jogap ýaly bolup, onun edil şep gulagyň ýanyny okşulap geçip gitdi. Ony ýaşada ýerden ahtin teleşdirdi. Oğuzut ýerine garanyna ýigitleriň bir atdan alyp gitdi. İki bölük goşun garpyşdy. Atdan agyanyň beýgirýän sany köpeldi. İki tarap birleşen soň tüpeň atmagy maý bolmady. Diňe gylyçlary hereket edýärdi. Oğuztanyň göli iki adam dedi. Olaryň biri Emir Muhammed Hanny, biri Bekmurat tekedi. Oğuzut Emir Muhammed Hany golelap gylyjyny götüren bolsa, aşağı indirmäge ýetişmedi. Emir'in kellesi öňe sallandy da atdan alyp gitdi. Emir kim öldürini Oğuzut saýgaryp bilmedi. Bekmurat teke özüniň gyrlagy çekip gylyjyny allygyny işledýärdi. Oğuzut onu gördü de atyny şu tarafa debetedi. Bekmurat teke bilen ara 5-6 adım diýränini, Oğuzutun ayagy kesen ýaly boldy. Ol bir wada näme düşünmedi. Bir görse ol ýerde ýatyrdy. Ýöne hana hiç şilt tiýdigmänni de atynyň bir ayagy sapylypdy. Oğuzutun üstüne gylyjyny aýlap duran Penniway, "Han, saltyrak galy gör" diýip gyýgyrdy. Oğuzutdan Penniway'ın ýüzüne oňa seretmäge ýetişmedi. Ol baýyň niresinden ýaralananyny aňyp bilmedi, ýarpy ýüzüniň, boýunyň gana boýuryny bilip galdy. Muhammed Hanyň ölenligini bilen nökerler gaçmak göle boldular. Ýerden galan wadyny Bekmurat teke tarap okturan Oğuzutdan oňa gaçmagy maý bermedi. Hanyň gylyjy Bekmuratyň sag golunyň tirseginden aşagyna alyp düşdi. Ýöne onuň elini gaçan gylyç hem Oğuzutanyň maňlaýyna mazal tagmagy alyrdy. Emma ol gyzgynyny hiç tat duýmady. Oğuzut atdan agan Bekmuratyň depesinden gylyjy göterdi. "Özüň ata minip gitseň aman" dedi. Kelle salınjak bolup durka, eliniň agysyny ýadyna çykan Bekmurat, "Aman hanaga, aman" diýip zarin etdi. Muhammed Hanyň ölmän garan nökerleri gaçyp başlan soň, ozal ýögredilen ýigitler toplaryň daşyna geçdiler. Göz açmaz salamyň içinde atlary tirkelen goşa top galaty ýylyp başlady. Tekeler gurban bolan ýigitleriň maslygyny almagy ýetişmediler. Terlik gasanlaryň arasyndan iki tarapdan jedet bardy. Ýölitleriň jededini saýlap almagy mahaly ýokdy. Günmatar tarapdan Kerim Muňatly Muhammed Hanyň goşunyna kömegi gelýärdi. Ýöne tekeler 40-50 sany nökeri ýetir adyp ýoňa salmagy ýetişdiler. Mädemiriň kömegi gelen goşuny gelip ýetişmänke, Saragat galasynyň dergözi ikinji gedek açylyp ýapyldy. Oğuztanyň ýüregine baglan iki arduw hasyl boldy. Ol arduwlaryň biri bir topy oljalmakdy. Top oljalmakdan maksady gorkatsyna galan, tutsypet adamlary dogmlandyrmakdy. İkinji arduw bolsa, ana golyrak bir adamyň ýetir almakdy. Egerde ýerlerine mädemiriň ýetirleri bolsa, onuň bilen gepleşip geçirmäge ýetas berjekdi. Galag ýerilip atdan düşülmädine, tebipler ýarallaryň daşyna aýlandylar. Adam mary gümmürdäp atylýan toplaryň näme ýerde atdygyny görmeň arduwynadylar. Şonuň süýnem atlara baglanan
Talaplar ýazyrlanmadyna uly kis toplaryň daşyna aýlandylar. Kimdir biri henüz kızgın soğumadık topun nilini illep durka, hay, yönünü durma atılaymasın diyen tereştip ciskinip bir çekildi. Oğuşutkan bir gırada söp bilen yerdırmaya oturun penini bayın yanına vardı da, gepini emeden başlayacağını bilmen yaydan tutturdu. Penini bayın kelle zanılgıdı. Olam koğuşuda gep başı oldu. Bayağı, nirana yara düştü. Penini bayın, gan öylün kızılımtıl gözleri yaşlı görünü. Şep ulavmallardım. Şoma hal aňyrdan ılgap gelen garrayal oğuşduň synyny yapyşyp möňürmäge başlady. "Balamy goýup geldiňmi han? Balamy goýup geldiňmi?" Oğuşy tran tezini çykarman ýüzüne çatsaldy. Benniba ýeriniň gallada garrynyň ýerini çekdi. Onuň sesi sanrady. "Goýup gelenmi ýekeseň ogluň däl garry. Onu handan soramy? Allahdan sory." Garrynyň demi tutuldy. Ol ýödün aşak goýberdi. Oğuşy tranyň bir ýerde durasy gelmedi. Emma oňa gider ýerim ýokdy. Aýsy mereke barıp goşuldy. "Balamy goýup geldiňmi han?" diýip ýaka ýyrsak ýere tapyljakdy. Çünki galanyň daşynda 70 ogly ýigidin maslygy saşyp ýatyrdy. Bekmurat tekeniň eline tebipler emedenlerinden soň onu goştanyň buýrugy bilen galanyň ortasyna getirdiler. Galadaky adamlaryň köpügi o ýere ýygynyny murdy. Näme üçin gelenlerini bilmeýärdiler. Ýigitler Mädemin han ýetir alypdyrlar. Onu sağır topa mindirip getiripdirler. Innem onu öldürecekmişler diýilmişmiş şeýrapdy. Emma bir näseler üçin Bekmuradyň ýetir alınmagy, Mädeminiň ýetir düşmeginden kim däldi. Tanayan, adreşler adamlar Bekmurat tekeni Mädeminiň beter ýerine ýetiler. Bekmurat teke ortada ýüzüni sallap durdy. O özüniň ýyl öňünde güjra edilecekdigini anlady, öldürürler edip sak etmeýärdi. Her hal türkmen bolanyş üçin ölümden halas bolarny öýdýärdi. Oğuşyň halaýyk diýen pesay hesbilen başlan tüdüni Märekeniň onun biri meşitmedi. Han ortada duranyň dönüp bolup, türkmene bir topar hyýanat edendigini aýdyp, gara çekilen soň onun ýerine täs gök serdar geldi. "Adamlar," diýip ol batyl hesbile girdi. "Adamlar, men kelle kesip ýören serbaz däl. Ýöne düşmançylyk eden adam meniň kellesini kesmegi, geçekden palan alynsy da göremok." Täs gök serdar öz arzuwyna ýetendirini öýdüpdi. Emma ol gylyjyny gynynyň skyrmanka bir tarkylly boldy, Bekmurat teke terilip bitdi. Onuň maňlaýyndan gan akmaga başlady. Täsgök serdar töwre garanjaklady. Sahytdan tüpeňini ýere diredi de, "Serdar, bu näme töwre?" diýdi. "Öňürde öýdýän." Serdar ýaňy gynynyň çykan ýegiri gylyjyny ýygyna saldy. "Ýüregimde arman goýdyň Sahytny ýaz. Gelim onun märe gözünün alyny ölýän adamlar görýän märe üçin Bekmurat tekeniň öldürilmegi geň taňlygam döretmedi. Her kim ýerli ýerine dagady. Oğuşut bir ýere üýşip duran ýigitleriň ýanyna bardy. Ýigitler üzlem tapylan salam berdiler-de, hanyň ýönüge gelmänligini bilip hawala garaşdylar. Oğuşut sarrak gelýärdi-de, "Ýigitler, haýhyňyz Mädemin bilen salamlaşmaga gidip biljek" diýdi. Ýigitleriň biriň gözüni tegeledi. "Diňe ýeki adammy?" "Ýeki adam. Baswal maldat ýok, ýylsy bolup." Ýanky ýigit lokloklap güldü. "Anaga, bizden bir ýylsy bormy?" "Ay, ýylsy diýilse, saqqal sarmakly bolmalym ka diýässi. Saqqal ýylsy ýörüp göräjek diýäs." Ýigitler bir wadadymdylar. Hiç kim men gitjek diýmäge milt edip bilmedi. Han olaň ýüzüne garady. Ahyr uzun boýly insan ýigit ýollaşdyran taýlandy. "Anaga, şoňa men gidýän. Näme hyzmat bolsaýdy berim?" Oğuşut o ýigidi başdan aýak syýndady. "Saňa kim diýerler goşagym?" "Maňa Sapar Mämmet diýerler, ama aşaradan bolmaly özüm." "Sen sen men ýerime düşönne" diýip, Oğuşutdan ýürek başlanyň soň aýak çekdi de ýygyna etdi. "Ýigitler, biriňiz nefes moğullan tapagada Seyit Muhammed İşanyň öýüne gelsin diýin." Seyit Muhammed İşanyň öýünde bir magal adam kärni. O sarly gurban burunlar İşany aýat okutmaga gelipdiler. Öýle penniba bilen urad ýaglanmady. Aýat okulundan soň urad ýagly adamnyň ýüzüne bir la göz getirip çykdy. "Adamlar, şehit bolanyň şeýri bolmagy kasmatyna ýazylandyr. Ölüniň ýüzünde ölmek bolmaz, giň bolun." Seyit Muhammed İşan kellesini arady. "Ölüm barabardyr şafu gidagy" diýipdirler. "Hapa bolmaň adamlar. Kalbyňyzy giň tutun, şehit bolanyň jaý jennetdir." Adamlar turmak göre bolurlar. Öýde urad ýaglylaryň Seyit Muhammed İşan galyndan goştkan şow geçdi.
Han kimi sagyrmakçy boldun diýip orada ýagyl sorady. Muhammed Yakup mäterden gaýry kim bilen ýüzbe ýüzürjek diýip, gowşudam soragyl nazar bilen orada ýagylyň ýüzüne garady. Onyan şa mol nefes bilen tapar Mehmet içerik girdi. Şahir gören gowşut, "İşan ağa, mädemini näme ýerhat ýollamaly bolar kak" diýdi. Diýip Muhammed İşan nazaryny tälim edipdi. Han bile şu taňry bennesiniň adam bile gep buruşuny geň görenler. Oň şunan plan hili ýazyp aýdyp bilmez. Bu ýüzüň gurbatyň diýat dolda gepleşip bor görün. Orada ýagyly goşuldy. Dowşun ýürek bolanyň gowsy ýokmy kadiýan? Han. Yerleşigem paýşylyk elen bermezlik ýagyşy. Diýip Muhammed İşan sannyjygyna syp ýanyna girip oturan moğol nepete galam kagy tutdy. Moğolly ogodan napýada gördi diýip gowşut aýdyp başlady. "Ey mädemin han, bizden sizge salam bolsun. Salamdan soň şeýle. İki topuňyz birle bir topar adamyňyz bizde ýerlikdi. Biz sizler bilen gepleşip geçirmek üçin asaf ýaly akylly görir Muhammed Yakup mäterini biziň galamyzyň alyna ýerçelip ýollamagyny sizden towukka kylýar. Taňry azalga sabır berse, gelgen ýelçiniň sag salamat ýyzyny dolunjakdygyna duw tagamyň adyny andysýan." Teke hany gowşutgan. Gowşut nepes mollanyň elini hatarlydy. Baştan aýyp göz gezdiren soň onu iki eplep Sapar Mehmet'in eline verdi. "Megoşowum, ýoluň ak bolsun. Razy bolsalar ýelçiniň haçan geljegini sorar." Muhammed Yakup mäter penşenme güni goşluk mahallar gowşutkanyň duşmaly. Mädeminiň tabşyrygy bilen ýelçi Saragat galasynyň günne gornaky köýne ýabyň gyrasyna gelip durmaly. Duğulun adının andı çelip ýazylan haty alan bolsa mädemin öz geňeşitiniň aladasyny edip gala girmäge oňa ruhsat bermedi. Gün guşluk boluberenne dergüläriň üstüne garawulçylyk çekip oturan gödöwçiler azgam depeden düşüp uran bir piýadanyň gala tarap ýönelendigini gowşutkana habar berdiler. Gowşutkan Seyit Muhammed İşanyň öýünden çykyp dergüler tarap ýürmäge hyýarlan turka. Ýüzü gözi şeýip giden Kelhan kepeli oň ýanyna geldi. Kelhanyň keýip köp görünýärdi. Ýeňil bolup ýady. Kelhan ýürüň şeýipdirle diýip gowşut oňa dikanat etdi. Kelhan şadiýan tesiri jogap gaýtardy. "Han 3 gün bäri ýatman, diňe ýetsen awşam gana ukymalym." Şunu diýip ol bir hil gelişikse ýylgyrdy. "Düýşem görepdir han. Aş tok düýşünni dary görä diýenler de. Aýtmakan ýörüp bereýinmi? Ýok han, ýörjek bol bazara galmaýam, 3 adamy da ýordurdum. Näme diýdiler? Öýlenýäň diýdiler. Meňem ýorguldum şo da. İýiniňe suw aldyňmy ýa gadal tapan gulýar bolup ýörmüň?" Kelhan tonýan ýaly ýüzüne çaksaldy. "Ýok lahan, sen diýäniň ýaly bolanyk." Gowşut Kelhanyň keýpini götermek istedi. "Men diýänim ýalym netip etse bolarly. Inşallah şu ýagyny orta bolup, özüm sen uğruna çykmasam bolmaz." Kelhan hoş boldy. Ol özüniň dul geliniň goltugyny ýerine hasap etdi. Gözlerini oýnaklatdy. Ýelgirip ellerini okulaşdyrdy. "Ölmüşär, ölmüşär, öýlenmek diýseň ýylgyrmyş" diýip gowşut nakal getirdi. Birden Kelhanyň keýpi saglygy dymdyýat boldy. "Näme han? Sen meni ölmüşäriň hasabyna alýarmyň? Men ýaňy ýelleden geçdim ahyrin." "Ay Kelhan, häzirki ýagdaý müçäňe garanyk." Gowşutkan bu sözler degişip aýdýady. Emma ýeňen bir topar ardy uhyýaly kellesini aýlan Kelhan o söz degişmedir hasap etmedi. Ol gowşutyň guşawunak pysagat etdi. "Muny men ýerşä soňa dalyp barýan. Jowgar pysak" diýip mana düşen gowşut pysagyň tapyndan tutdy. "Ýok lahan, beýle zat bolmazdy. Alha özüň gidip mädemin bilen ýyl bolubam gelersiň. Netibäme zordur, ýagşy niýet ýarym döwlet diýipdirler. Olam ras görüň. Ene menem ýagşy niýet bilen Muhammed Yakup mäteriň ýanyna barýan." Şeýle diýip gowşutkan ýüre berdi. Kelhan kepeli oň ýerinden gyýryp galdy. "Iş bitirip gele han. Belki Hudaý diregde bol." Gowşut dergede golulanyny geň myrdalyň üstünden bardy. Onna munna ýegere gylysmydyr da gara tüpeň bary pytraşyp ýatyrdy. Olar sanardan känni. Han biýagdaýa haýran galdy. Tä dergede ýetýänçe jogap tapyp bilmedi. Hany gören gödöwçi dergedeniň üstüne oturan ýerine gyýrdy. "Han aga, ýerçä köýüne ýaby ýetip barýandyr." "Ýetmenem sykýanyny ha" diýip gowşut ýaraglar edip barýaka jogap gaýtardy. "Ve pytraşyp ýatan ýaraglar näme? Ýygnaşdyrsaňyz bolmaýarmy? Emme kişi ýaragyň ýeten o ahyrin."
Gödäwçiň jogaby gönmeli boldy. Anaga, yarak yetmeýän bolsa, adamlar olara gumak zyňyp gitmezler ahyren. Han takka durdy. Olar gulawna ynanmasy etdi. Näme diýdiň git? Zyňyp gitdiler diýdiňmi? Awa hanaga zyňyp gitdiler. Orwurun ähli adamy dilleşip, töweşmekden boyun gasyrjakmyş. Goşutdan olar näme gazaryň öňüni tekleýärmiş. Öldürüm sizin üstüňizde aksakal ýollap, dergüden açtan bilmeýädimiň ýanyna çekdiýjekmişler. Gödäwçi bir sözleri hanyna terleşen ýaly, küýüne ýaba tarap serip durpa etdi. Goşutdan howluýady. Umman sonra görüp durmagam gerek derli. Hemme zat düşünüklüdü. Ol uludan demalli. Ýigitler dergüden açanlaryna han olaň ýanyna aýagam çekmän. Yaraglary bir ýere üýşüriň diýdi-de ýüre berdi. Goşutanyň güp bas etmek meýli başa barmady. O ýigitlere baş bolup köýüne aradan çykynmady. Mädeminiň nökerleri urra tarap at goýdy. Otur töwürü saryk ýigitlerine baş bolup, taragta arlaşan Arna Urban bugün ilkinji gerek söwüje çykýardy. Ol uzyň naýlasyny atyň iki ulugynyň arasyna goýup ýapyrlyp barýardy. Ol her deminne ya Allah, garabaşa garabaş diýip gaýgyrýardy. Biri tarap goýgerlerini atılıp gaýdan atlar ýakynlaşan soňlar goşuşdylar. Adamlaryň adaty bolşun nakydan ýetgeşikligi haýwanlaryň tutulmasy. Atlar ölüme barmajak bolýan ýaly garpyşmaga gerek gelen aýylgan kişiňeşip ýokaryk towstular. Atlaryň şerkin kişiňemesi galyş tesi bilen goşulşyp gitdi. Olar goşulan ya Allah, ya Şah Merdan diýen kesler ýeýän syratyna galyş darbasy degen adamlaryň ahyny alaty bilen toşup uly ýendile turdy. Kim sagyndan şepinden nep gaýgyrsa kim mert bolýardy. Emma aýdylýan sözler hiç kimin gulagyny ilmeýärdi. Onu diňe aýdan adamyň öýreşip galýardy. Bu magal ýöwredilýän sapa kowada galyp her kim öz ýenini öwrete goşýardy. Hiç kimin gorkuýady, ölümýärdi, düşmeýärdi. Adamlar da gorpunda ýaşaýan wagşy haýwanlar ýaly bir zada öwrülipdiler. Olar bir-birlerini sanşýadylar, atdan agdarýadylar. Çakmysykdan soň töweşiň öýrtügiň edi. Aýlanmagy ýöwrülmäge pursat tapyldy. Arna Urban ýöňe tutup gelýän naýdasyny boş geçirmedi. Ol naýda okturulyp gelýän edil garnyny girdi. Nöker naýdan gujoklap atdan agdy. Arna Urban naýdan çekip aljagym bolmady. Ol hatar bögütüp geçen atyny ýylaýlady da gylysyna ýapyşdy. Ar mahallan soň üstü adamha galyp, goýuk tupanyň içinde nirä gitjegini bilmän geýerjekleşip ýören atlaryň sany köpeldi. Ýanynyň 40 atlasy bilen şep tarapdan hereket etmeli goşuşan, töweşiň kimin peýdasyna gidýänini aňşyryp bilmeýärdi. Ol öz ýigitleri bilen beýgo goşunlarynyň sagynyň giren kelgan kepele duşýansa gitmeli. Bolsa da o mahaly bilen kelganyň ýigitlerini duşup bilmedi. Gaýtam ol öz ýigitler bilen sarykly goşulyp hereket edýän nepes mowlaryň ýökelerini tiýi duşdy. Töweş meýdanynyň mähellesi saýpyl tapan ýal boldy. Ol iki tarapyň adamlarynyň gyrylmagyndan nerlidi, goşunlaryň ýaýramagyndan ne. Inni gasyp kop töweşmäge maý bardy. Ýöne kimin gasyp kimin kowýanyny saýgyryp bolmaýardy. Goşutanyň sarpyryp ýören Arna Urbany göz düşdi, saryk ýan bermäge diýip gaýgyrdy. Arna Urban goşut tarap garaman, armanym ýok anaga. Inni ölsem armanym ýok diýip begençi ses bilen jogap gaýtardy. Goşutyň topary kelgan kepeläniň ýigitleri birleşen soň ýagdaý hasam ýetgedi. Gyýwy goşunlarynyň aras kesilip iki topara bölünmeli boldy. Inni goşunyň ýeňsizinde durup, töweş syýyndaýan Mädemin hanym görmek bolýardy. Arna Urban bir nöker kowlap çete çykanyna, ýygynyň eňen iki nökerden habarsızdy. Emma bir ýagdaý goşutyň gözüne ildi. Goşut orra tarap at başyna gördü. Emma ol goýly manka Arna Urbanyň ýeriniň barýan nökeriň biri gylyjyny göterdi. Goşut "Haýt Arna Urban" diýip gaýgyrdy. Ýeňsirinden habarsyz ýöňdäki nökerden gidişen Arna Urbanyň o sözler gulagyna diýilmedi. Gylys onuň depesinden parlady. Emma garaşylmadyk bir ýagdaý ýüze çykdy. Arna Urbanyň depesinden parlanan gylys aşak iýinmänkä gaptar atyryp düşdi. Ýygyanyň bolsa goluny aldyryn göwre attyn togulandy. Onu gören ikinci nöker atyny ýylaýlady. Gassa gara bolsa Arna Urbany ölümden uturanyň gurbanynyň goşutdan tanap galdy. Goşut künderiň içine ýödünürdi. Emma ulak söwüşmeli bolmady. Onuň bugudynyň tokulynyňda ýüzde girinin bolsa eýer gaşyny alyp gaýtdy. Goşut ýerini ýere direp galjak boldy. Ýöne sag bugudynyň ylafy gol güýjünden üstün geldi. Käs hagyna käs şepene döwnekleşýän toýnaklary onuň gözüne ildi. Gapdaryna gütülep düşen iki tany göwre onuň nazar kaklaşdy. Olar hygy goşunyň nökerleridi. Edil alkymda düşen göwre galyp bilmän ýatan goşutdan dallisleýän ýaly onuň ýüzüne han tamaşalyk nazarla etdi de zan hoguryna bir gelip ýudundy. Onuň terpillen dowdugyndan suw diýen ses çykdy. Emma onuň sesini goşutdan başga adam eşitmedi. Nöker bar güýjüni jemläp garnyna tarap seretdi. Onuň böwüsiniň garnynyň içegiler çykyp ýatyrdy. Onu görüp ıskınsız kellesini yer uran nöker zan berdi.
Onun aly gözleri zanyny adamyň hyýal tipetirip galdy. Gowşut ol aýlygyn suraty seyretmejek bolup ýüzüni kete sowdy. Ýene elini ýere direp galjak boldy. Ol gapdany duran atynyň aýagyndan ýapyşyp galjak bolanyny tüýlek goşorla bir el onuň şigininden tutup kop berdi. Gowşut eýere özüni atdy. Ol Arna Urwana tarap atyny ýüzüne sallardy. Emma Gowşut inni gaýdyp Arna Urwany tataşmasyny bilmeýärdi. Çünki kut şo mahal atdan agan Arna Urwanyň hem atyndan hemişelik agandan bir habardy. Allahu ekber, Allahu ekber. Saratda 1855-nji ýylyň mart aýynyň ýene bir güni başlandy. Bu günüň başlaryň soňky mahallarda galawaply günleriň täärine meňdeş bolsa-da, bu torşy başgaça bolmaly. Dowyan günüň tekeler üçin iň soňky gün bolup, olaryň şo günüň ýaşyny görmezlikleri, täze günüň başlanýanyny habar berýän azan tezin eşitmezlikleri ähtimally. Gala guly ýerden geçýän ýagyň boýuna duşşy gelen Muhammed Yakup Mäter Gowuşthan bilen ýyl bolman ýyzyna gaýtdy. Täbul Mädemin hanyň ýoňkuýyny şeritlerini gaýtarmak güreşeklendi. Mädemin han 19 martda iň soňky sögüşe girmeli. Onuň saklamagyna görä, goşlukda başlanan sögüş günörtan tabam bolup, Saragat galasynyň galynysam ýer bile ýegtan edilmeli. Kyýgo goşunlary günörtan aharyny uly hem gutornukly ýeňişden soň iýmäge taýynlanýardy. Anyň 19 martda boljak sögüşe iň soňky diýip gaýta etmäge esasanmady. Şo gün içinde ýygnanmaly adamlaryň başy jemlendi. Erniyaz Mehrem bilen Döwletniyaz atalygyň başlandygyna goşun Gyzylgaýadan Akderbentden başwytin dolanyp 30 sany ýetir. Bir topuram mal türüp gelipdi. İran taryhyndan. Şonuň üçin Mädemin han ören keýpli görünýärdi. Emma ol daşty patanlyny şeýledi. Içki dünýä tersinedi. Ol her näçe mulaýym görünýärdi. Paragat bolmaň aladyp netsedi. Amaniýa serdaryň ýigitleriniň sögüşden ýüz döndürmek sebäpli kalbyna düşen oğudy söndürip bilmeýärdi. Ýomut ýigitleriniň bölünip gitmegi diňe bir ruhy bolman, eýdem uly güýç ýetgedi. Hanyň goýuşunýardy. 18 martda 80 atlasy bilen gelen Safarak Ferudun Mirzäniň 12.000 goşunynyň Akderbende gelip sögüşe garaşyp duranyny habar berdi. Gowuşthan Safaraga ýagyşdan emanan söz diýmedi. Eýranyň tekeler nähil kömek bermek isleýäni indi düşünükdi. 20.000 diýilip wada edilen goşunyň 12.000 gelmegi. Onuň Saragat galasyndan kelim mendil ulukdaky Akderbende durmagy. Sögüş bir ýaňalak bolanyň soň gelinjekdigini habar berýärdi. Ýagdaý şeýle bolan soň Gowuşthan agyr gününe galdy. Ol öýden çykyp iki tarapy gezmelemäge başlady. Näme üçin reheni ýatar mahal bolmadygan bolsa, galanyň içi dymdyrslapdy. Ol asuwduluk hany hatan beýenzer getdi. Onuň göwnüne bolmasa, hemme kişi ýetip gelýän azal hakda oýlanyp, iç sümledip oturýardy. Indi Iranyň kömegi garaşmak, gasar sygyrdan göle garaşanýardy. Ahallanyň güýç hantyma bolmaly. Gowuşthan ahali atlandy. O ýere ýene bir sapar günlermek hakda pikir etdi. Emma Göýektepe habar ýetýänçe, ýagdaýyň bir ýaňalyk boljak duny atlap o pikirini eri götürdi. Indi diňe öz güýjüne dayanmak ýoly galýady. Diňe öz güýjüne dayansaňam, ýylaty gyrgyna bermek boljak duny han düşünýärdi. Mädeminiň umyny diýe çökmekligim ýylaty ýagyşyr etmeklik bolmajakdy. Gowuşthanyň başyna müň pikir gelip geçdi. Ahyryna ol "Bat nedir şa" diýip bir hile gurmagy ýürüni duydy. Ol öýüge ýerdi. Kän ýerin men ýene da çykdy. Ýeköz gezmeledi. Şo mahal Gurban geldi. Gowuşdaga şagyr ekeniňiz diýdi. Hawa şagyrdım diýip Gowuşthan Gurbanyň egine ýerine goýdy. Sen goşugum ýöňem ýere ul kömek etdiň. Bu hakda ähli Saragat bilýär. Innem ýyl halis agyrynyň alyna dur. Han sözüni uturmaka Gurban Gowuşdaga aýdy ber diýdi. Men elimden gelýän wagt bolsa aýdy ber. Aýtsam diýip han Gurbanyň egininden ýerine aýyrdy. Şola üçin bir ýatmanka Gurban Mädeminiň üstüne gitmeli boldy. Gowuşthanyň tabşyrygyna görä, ol sırdyňe gidýän bilen iýerýän bilmeli. Emma üçünji adama da o sırdy duýdurman, Gurban galanyň bir gözüni çykyp biljek däldi. Üçünji adamam karkarady. Garyň içindäkileriň bar uklanyp bolsa, karkara henil oýody. Ol başynyň geçen kıyın günleri şok kıyınçylyklaryň arasynda Gurbanam ýatlap ýatyrdy. Ol Gurbanyň derýa boýunyna agdyndan gaçan töýdlerini ýöwran-ýöwran gaýtalýardy.
Bolup biläýme mümkün, ýagyş durmuşakdyk ýaly ýurdy. Mädeminiň goşun çekip gelmegi karkary üçin ýamanlygy söýülmeli meselelerin söýgüdüni bir näme gejikdiripdi. Ýagyryň gelmegi bilen gudasylyk hakdaky pikir hemmeň ýadyna çykypdy. Gurbanyň pikiri gyýdyn kellerden çykmasa-da, onu ýürekden gowy görse-de enesinden dowup döräli bäri aýraşypdan. Ölüm itimden gözi açylmady. Karkara o zatlaryň güýäli ulluk boljakdygyny on çoklanmaýady. Ol namsızlyk soňky günlerde hasam güýjekdi. Çünki Saragat galasynyň daşyny agyr ýygyn gurşap aldy. Saragat galasynda her gün adam ölýärdi. Dürme bile pikir derýasyna gelip ýören Karkara öz adyny eşitip etken bitdi. Ol Gurbanyň tetini tanıdy. Galanyň daşyndaky howpam oň ýadyndan çykdy. Sebäbi Gurban şeýle agyr ýagdaýda Karkarany unutmady. Gurban onuň üçin ertekidäki batyrly meňzeýärdi. Ahyrlan geleni bäri bolsa, adam üçin ýerde Gurbanyň gurrun edilýärdi. Ýögül sözleri hälisini eşitýän Karkara daşyndan syra bildirmezlige salyp begenjini ýeren gizleme başarsa-da, eski saatlygyny gülün gizläp bilmeýärdi. Ol Gurbanyň adynyň dilden düşmeýänine halis ýürekden gowunýardy. Şol gurrunun gaýran awşamy Gijanyň bir mahalny şenni Gurbany kellerinden çykaryp bilmedik Karkara düşüm görüpdi. Düşünni Gurban hakykatdaky ýaly bu kura geýminde bolman. Eýranyň hywadan getirilýän iň gymmat bahar eşiklidi. Eýerniň iki gyrasyndaky garlawazyň ýaly ganaty çykyp duran bedew atyň üstündedi. Töwerekde adam känem bolsa, Gurban atdan düşýärdi. Bir topar bedemen gyýdyň arasynda duran. Horoşo geýdin Karkaranyň ýanyna gelýär. Ol Karkaranyň ýangagyndan iki edek owşaýar. Karkara töweregine ýatanra duýdurmajak bolup as-sabatda çykdy. Ol Gijanyň içinde gara tyňjylygyndan tutup turan Gurbana göz düşenmädini. Ýagdaýyň ýegilik däerligini aňyp tesgirip bitdi. Ol utandy. Emma bu mahal utanjyrap geplemän durmaly portot däerligi hakda oýlanyp bol. Derýa boýundaky duşukdan soň Karkara ilkinji gelip arkaňy ipledi. Bolsa-da Gijanyň içinde hennira bar ýaň diýenne beýdiň sesi tolgunçly eşdildi. Gurban pişirdap ipledi. İkimizden başga adam bilmeli el Karkara. Han meni mädeminiň üstüne berýär. İkimizden diýen sözden soň mehnet galaň şinne Gurban üçin ýegetäk adamyň öýüzi bolup galýanyň duýan gyýy hasam tolgundy. Şol mahalyň özünde de iň mehriban adamsynyň duşmanyň içine gidýänligi sebäpli Karkara tolgundy. Duşmanyň üstünemi? Näme üçin? Özüne ulynan bildirilen Gurban dogum dep dedi. Näme üçin onu soň bilersiň? Birden diýen Karkaraň dili tuturan ýaly boldy. Hiç adam bolmaz diýip Gurban arkaňy ipdedi. Sen görüp gideýin. Terim günden bäri Gurbany duşmadyk Karkara. Meňem seni göresim geldi diýmek isledi, emma meňem diýse-de aýdan dili aýlanmady. Gurban ýene seni görüp gideýin diýdi-de öýüň aýagyny bastı. Karkara sagaman gidip gele gör diýmekden gaýrdat galmady. Garat atlanan Gurban garankyň şinne tiýe gözden ýitdi. Gurban gözden ýitinen muldy Karkara kän mahallap oň giden uğruna garap durdy. Goştgan dergüden aşan soň Gurbany inem berk durgun idi. Sen berk durup bir zat koparyp bilseň nereye aýak astyna almaz. Hanyň sözi ýüregine zorşun beren Gurban atyna gamçy saldy. Azygam depäşenni gara görmän ýeten Gurbany hanyň garawullary şappa tutdurar. Gurban näme maksat bile gelenini aýtmady. Töwerekdäki durumlaryň biri bemahal sagy öz galasyndan çykyp duşmanyň içine ýöne ýere gelinmejegini göz ýetirip hanyň şadyryny tarapylgady. Mädemin han şu mahal ýatmany. Onuň ýanyna Muhammed Yakup Mäterden başga-da 4-5 tane adam bardy. Olar ýertirki başlanjak söwüşiň öýleri üçin ýeňişli guturjak duýna mümkin bolman. Gowuştgany diýeri el halmbagyň aradasyna edip oturýardylar. Saragat galasynyň ýykran haýatynyň üstünde öz tuğunun dikilmegine az wagt garanlygyna keýip sagul oturan mädemin gapydan gireniň habaryny dinläp-dinlemäke gelsin diýen manida ýelini boldy. Salam berip şadyra ýeren Gurban aglaýjak bolýardy. Ol oturanlary gözüne aýlandan soň ýüzüni aşağı saldy. Muhammed Yakup Mäterine sorup berdi. "Ýigit näme hyzmat bilen beri düşdüň? Ardyň aýt." Gurban güýjüni bary bilen sag elinäki gamsyny ysy. "Men sizden bilet dilep geldim agalar. Men arym alyp beriň." Yine hany direk maslahatsy dillendi. "Onu çık namsasyna galdyň. O şu tan men aýlagylmy ýerimden alyp nikahy jek görüp ber. Ertir toý etmekçi. Men bir ýetim bolan howaslarym, howunlarym ýok." Çadırdakylar bir-birleriniň güýlerini seredişdiler. Ahyry mädemin gowsun. "Gowy tan ýere tawşam ýaş gyýyň ýanyna ýatman.
Maslaklan arasında yatsığını bilmeyemike. Kurban doğumlarını. Yok anağı. Ol yertiri sıkıp bilse zadı gaygıdan ok. Mädemin gen alıp alı öldürünü tegiredi. Bu ne müşün beyli oluyor. Habarı bilen gazıklanıp uğralan hem kurban inni alzılamasına koydu. Yalnızca Tehran'ın 160 safar geldi. Nasireddin Şah'ın kovuştuğunu kömek deyip yollan 25 bin koşunu Kızılgaya yetip koşu yazdırıptır. Onlar ertir iyiden uğrap Gülörtana galman Faragata girecekmişler. Mädemin öz guruna ınılmasılık edip Muhammed Yakup Mäter'e sorğul nazar saldı. Mäter elini şarpırlattı. Daşarı durun nökeri çelik girdi. Yan kabar getiren sağır. Uzuyunak inşaat nöker sağdıra girdi de. Gorkulu yal igini sallap durdu. Mäter soru verdi. Sen gana girdi diye nökerlen sağın neşer yaktı. Kovupsuz soru üçün sağırlığını gül getiren nöker ıyınsallı. Yüzem yağsırını yal buldu. Garankin içinde ona saygarıp bolmadı ülün 80-90 mağard olur. Mädeminin alı gözleri bilen sözsüz sözleşen Mäter nökeri çıkıp gitme urgut verdi. Sondan soň Mädemin ınamlı gepirdi. Yigit, sen goşunun arasında boluver. Ertawsam senin aşygyň öz goluňa düşer. Goşu taandan almaly arang bolsa sana yetirmez. Onun ganyna suwsan keke yeketennel. Ozam şükürüň bar maksady şu. Gurban, goşu taanyň öwredişi ýaly ýapyrlap başatdy da çadyrdan çykdy. Dan ýa saat berenne dergüde duran gözüçleriň biri gyssanma şalle gelip, daşarda ýeki öl gelip ýören goşuda pysyrda bir zatlar habar berdi. Han salt ädimlep dergüde tarap gitdi. Dergüdeniň baskan söýüne galan goşut öz gözlerine inanmady. Aly garaňkylykdy. Garadan 10 soklu daş bolmadyk aralykdan goýun türsüne beňdeş gürmek gara eýri dilmän ilerlerine tarap barýardy. Ol gara Gızılgaya gelip düşleyen 25 bin eýran goşunyny Faragaty ýetirmän ýok etmeň külkülüne düşen gaýgy nökerlerdi. Mädemin her näçe dowum turasy, Nasireddinin çekinmän durmaýardy. Şonuň üçin mur Faragat galasyny ýumurmak üçin ýeterli gatap eden güýjünden özgötüni Gızılgaya uğratdy. Goştanyň begendi içine tygmady. Ýöňde ullukan kıyınçylyk, gan nöküçlüğün bardygyny bilse de ol eýem Mädemini ýeňdim hadap etdi. Goşutkan syýyny silkip aşak düşdi de, oraz ýagry bilen nepes morlaryny uýurmaga urdy. Orta ýol eten soňam, adamlyň ören ýadylyklaryny ýatlap pikirini ütgetdi. Ol ýygyna gaýtdy da, ýene dergüden baskan syna çykyp durdy. Duşman goşunyň barşy ölen gyssanmaşdy. Şonuň üçin jahan oňat ýagtylýansa, ahyrky sap atdylar galan deňesinden geçip gitdiler. Goşutkan, "Inne adamlar uýursa bor" diýen pikir bilen ýygyna gaýtmak şol turka. Azygam depe tarapdan ýene bir bölek gara göründi. Kän magal geçmänki. Olaňam ýarym müň töweregi atly ýaragly adamlardy saýgaryldy. Goşut ýetasy goşundan galyp, gün gara tarap sürüp gelýän atlylaryň nähir maksatly adamlardygyna akyr ýetirip başlady. Ol ýerge aňarlydy. Ýigitler, ýaraglar taýynlaň diýip gyrdy. Garanyň günmatar ganatyny saklayan ýigitler gol-golun tapdy. Atlar ýerlenni, ýaraglar taýyn edildi. Adamlar atlanmak üçin hanyň buyrugyny garaşdylar. Emma mahaly bilen hanyň hiç ýeri buyruk bolmady. Gara tarap gaýdan atlylar ýakyna gelen toňlar taklandylar. Olaryň arasyndan saýlanyp gaýdan gara atly gün dergüde tarap sürdü. Ol gurbanyny. Dergüde asyň, goşudagany sagyryn diýip, edil galanyň düýbüne gelip medatyň zylygyny çeken gurban howlukmasy ýerdi. Dergüde asylynmady handaşykdy da, ýygyna atlylar näme goşugum diýip sorag berdi. Gurban togup atdan düşdi. Oşudaga, olar ozam şükürün ýigitleri. Bile garşy uruşmajak bolup dillüşip gaspy aýtdylar. Uruzat berdi olar bile goşulmakçy. Oştan ýetini çykarman. Gurbanyň arkasyna kapdy. Ýerden hiç ýetimde duran atlylara tarap telpegini ulady. Telpek bulanyna mähetden ozam şükürün ýigitleri gala tarap at goýdular. Galanyň dergüdesi giňden asyldy. Goşutdan gün dowmaka galanyň içine şer salyp çykdy. Ýagda ýeri betdi. Taragat galasyna ýene 3-4 günden ziyat ýaşamagy mümkinçilik ýokdy. Boş batyp ýatan müňläp adamlaryň, atlaryň hajatlarynyň kän mahal bäri daşaryk çykarylmadlygy ýet kökke pöldýärdi. Aga suw ýagdaýym kynlaşyp berdi. Namardyrak adamlaryň hakky sokku tartypdy. Käbirler orada başynyň bu agyr günüň sebäbini goştanyň görmän durmaýardy.
Gorgor obasynyň aksakkallarynyň söwüşmekden ýüz döndürip, mädeminiň öňüne sıkmak meýiline goşulýan adamlaryň sany köpelýärdi. Bir ýagdaý bolsa, Oğustanyň böwrüni aýrylmaz sancı bolup durdy. Han gün nugurmadyna Seyit Muhammed İsa'nın öýüne geldi. Gelmäge geçmänke. Onun sagyryn adamlarynyň himmeti gnandy. Näme üçin geňeşi gnandyny düşündirip oturmagyň geregi ýokdy. Şoň üçin Seyit Muhammed İsa'nın ýüzüni aşağı salyp ýüze başlady. Adamlar İratyň ykbaly sebäbäli şu günse ýerlendilen gelen iş etmeli bolsaňyz. Näme maslahatyňyz bar bolsa aýdy beriň. Adamlar dymdylar. Hiç kimin şeýri bolsun diýip berip biljek maslahat ýokdy. Ya mädeminiň öňüne dyýda çyk aman dilemelidi, ya da söwüşmeli. Gaýry çykylgy ýokdy. İşan oturundyra bir lay güzaýlap çykdy. Hemmäniň ýüze aşakdy. Ahyry molla nepes iş anagy. Siziň 17-ňizi bir biläýek diýdi. Seyit Muhammed İsa'nın gözlerini gırpıldattı. Onun eline tesbih çakırdadı. Molla, hanlar var, mergenler var. Bizim meylimiz şolonky bilen. Ora ýaglym nepes molla öyle pikirdeş bolup çykdy. İşan ağa, siz meýliň aýdaýsaňyz. Aýsam diýip Seyit Muhammed İsa'nın ýene ýüzüni aşağı saldy. Aýsam adamlar bir ilatyň ne hakkany dökmäň diýjek. Mädemin bize başartmaz, ilçi verip yine haray dilelim. Haray diledik de deyip, nepes moğullu onu karşıktı. Haray dileyenimiz bilen iş biten ok, İşan ağa. Mädeminin şertinin onu durup bulmadı. İşan tezin pelirtti. Ne çıktı? Moğullu dağı şehren olmasa, yağdıya uğrayıp, bolu vermeli bu orada. YouTube Mirasym kanaly. İşan ağa. O maslahatınız bulmuyor deyip, Oğustan olsunlu. Inni biz haray dilep barsak, mädemin tekäniň ezirlerini bilip, şertiniň üstüne şert goýar. Siz näme el görseňiz görün görün. Bize gelin gyýlary mädeminiň goltugyny öz elimiz bilen salyp ýaşap bilmez. Özüme şehit bolan müň paýga berjek. Niýetini ýamana diken adam siz şehit bolsaňyz päýlini aýtmaz haw. Nepes molla goşu derek İsa'nın karşısına gitti. İsa ağa, şöwüşi bersek armanna bolmaz. İsan şahire ağırlık seyretti. Gözüm görmese, sırtımı böğürüysün diyenlerini etmeğin hazreti yok. Molla, ilatı gırgına vermeli değil. Goşutkan aygıtlı tıpata girdi. Ol İsa'nın göğünü degeceğinden çekinmedi. İsan ağa, ölsegüm, sırtımız goğuna versek yavşı var. Mädemini başa gelen birinem iyide düz olmaz. On sırtını tüpürüp yaşayacak bolsaň, yaşadın yaşamadın farkı yok. Ondan İşan ağa, Türkmenim, Tanrı'nın yaradığını mädeminim. Bir ne onun pesmi, Allah uğur nesri, goşunun sağını yeňmän, batırı yeňýändir. Nepes mollaň bir söz goştan göwünden turdy. Şoň şeýle mol gep bolurdy, oturmak islemedi. İşan ağa, sizem bizden yaman görmeýän pata beriň, belkim işimiz rawas bolar. Seyit Muhammed İsa'nın bir zat diýmek üçin ýadarlananna, öýe giren jigit oň geplemäge maý bermedi. Han ağa, diýip ol goşu öýlenni. Mädeminiň ähli goşuny gala tarap ýöneldi. Mädeminiň ähli goşuny gala tarap ýönelip bilmez diýip goşut özü diýip şeýle ýere bakdy. Nepes molla oňa tarap geň aljykly etdi. Han, yaman ynamly gep berdiňdi. Mädeminiň 10 000 dönem kän goşuny dagdy entep ýör diýip Han ýüzüni gallardy. Soňam gurulun pirime sorgul nazarlara düşündiren goşut. Berde galanyň bir üstüne sabrat biläýek diýip ýylgyrdy. Öýdäkliň ýüki ýeňlen ýaly boldy. Habar getiren ýigit çykyp giden soň, Seyit Muhammed İsa'ny geplemek sorunny ýene ýeňi sakardady. Öýe 6 sany aksakal geldi. Olar salam berdiler-de, olurlan dilleşen ýaly barmaklaryna bir-biriniň içini geçirip, ellerini öňe tutup şep durdular. Olaryň daýy goştany tarap etdi. Hanaga, bir de sen ýanyňa geldik. Men ýanyma gelen bolsaňyz, oňa ýetesi zat ýok, geriň töre geçiň. Ýok han. Bir töre geçip oturjak der. Töre geçmeseňiz habaryňyzy beriň. Daýy ýaşuly töre näkre garady. Biz han gorgoryň adamlary. Biz ýöne adamlaryň adyny geldik. Biz owadan öňüm 20 goly adam öldü. Suwa girip guruşkan ýok agam. Üste ýagy gelse öldürmelim bolýa ölmelim. İmanlar hemra bolsun. Han, biz sen ýyzyňa düşüp ne hak pida bolasymyz gerenok. Der gözäni açdan bir gowa dolanjak.
goşutdymdy. Nepes mollu gide galdy. Han ruhat berýändesi düşmanyň işinden nädip geçmek sagam? Ýaşuly pert jogap gaýtardy. Ýa sen guýrugyny basmasaň ýaryan neldir mollu? Bilmäde meniň uğrun tapars. Biziň olarla söwüşesinde gelen okdy, il bolasymyz gelýär. Olam adam sagatydyr. Adam sagaty adam diline düşer. Deyip Muhammed İşan, gördüňmi? Ilim söwüşmek isläni wagtyny niýan ýaly. Goştanyň ýüzüne taýyl edip siňeri teretdi. Ýaşuly hanyň jogaba garaşdy. Emma goşut näme diýjegini bilmändigdi. Han näme diýjek bolsaň, di, adamlar taklama diýip olar ýagly goşuda ýülerini. Goşutgan durun ýaşulyra tarap galap bile garady. Siziň altyňyzam şola bolmy? Duranlar ýöňli soňly başatdylar. Daýaw ýaşuly bolsa, biziň hemmämizden bir obadan diýdi. Bir obadan bolsaňyz, diýip goştan ýerine galdy. Men siziň altyňyzda ruhat berýän. Ýoluňyz ak bolsun. Gide berin. Daýaw ýaşuly garşylyk görkezdi. Ýok kan. Bir 6 kişi bolup gitmekçi däl. Bir gorgoruň ähli adamsynam Saragat galasyndan saýlamakçy. Gorgoruň beýleki adamlaryň gepleşip görersiň, han gapa tarap ýöneldi. Siziň ýylyňa düşüp gitmek meýilleri bar bolsa, olrada ruhsat berers. Biz bilen galmazak adamlar saklap bilmez. Goşut öýden çykanda, daş eşikde hem 3-4 tane adam durdy. Olar hem gorgorly ýaşullaryň ýylyna düşüp gelenlerdi. Han olaryň ýanyna saklanmady-da, gün dergüde tarap gitdi. Ol dergüde ýetende, galanyň şar töwründen düşmanyň süýüşip gelýänini habar berdiler. Gelsinler. Allah bizdendir diýip goşut ýigitleri görünüp görüp, dergüdeniň ýanyna galanyň üstüne çykdy. Ara entek uzun bolsa düşman oşunyň näme hel ýagdaýyny saýgaryp bolýardy. Mädeminiň ähli adamlaryny aýaga galdyranlygy üçindi. Azgym depäniň üstünde hanyň şadyrynyň başga görünmeýärdi. Zanly jeminni Saragat galasyna tarap ýüşýärdi. Goşutan goýa töwerekde hiç rat bolmaýan ýaly arkaýynlyk bilaşak düşdi. Ol ýeline bakyna urup durdy-da, töweregine garanjaklap öz guruşly ýygyrdy. Ýigitler, dergüden açsam mädemine garşy at goýarsyňyzmy? Goýarsan aga. Edil böýür daran ýaly ders. Başa-baş almak bilbilen han aga. Ýigitleriň jogabyny hoşal bolan goştan, berekella goşoklarym diýdi-de ýüräberdi. Nezip bolsa şuň mädeminiň kellesini dergüden depesinden atsak gerek. Düşmanyň soýup başlanyň duýan iratyň arasynda ýene goýak galmagal başlandy. Ýene öňki hereketler gaýtarandy. Şagal aýallar, ogluny şoklar ýene körpeşleri tarap uğradylar. Erkek adamlar ýaralaryna ýapyşdylar. Goşutan aýal gyýlaryň üýşi oturan tarapynda galdy. Parasylyk mahaly erkek adam ölünni çyrdaşyp gepleşýän aýallar han ýanlaryny baranda seslenip edilmediler. Aýallaryň köpüsi iş başyndady. Olaryň ýanlaryna birlen ikilen erkek adam görünýärdi. Kim eriş getirýärdi, kim uzun syýryk göterip gelýärdi. Bir tarapda da uzyna garkylyk berkedilen syýryklar münner urup durdy. Goşut o syýryklaryň birini ýerine aldy. Garkylyklaryň berkedilişini barlamakçy boldy. Ol garkylygyň uzundan tutup özüne tarap çekdi öli. Garkylygyň sap tarapy ýeňillik bilen ýüpden tutdy. Han golerakda duran ýigide gyrdy. "A, goçok, bäri gel." Ýigit ylgap ýanyna gelen soň goşut oňa garkylyk görkezdi. "Muny görýärmi?" "Görýän han aga." "Görseň ol iki ýerinden daňmal üç ýerinden daňsaň, garkylyk gymyrlamazam. Hani maňa ýeriş tapyp ber." Ýaşy 40-a ýetip beren, eli ýerişli dolmuş aýal hanyň ýanyna geldi. "Salam alyk han aga" diýdi. Goşut salam alyp aýalyň ýüzüne garaman erişi elini ýetirdi. Eriş getiren aýal ýygyna gitdi-de, ýygyna gitmedi-de hanyň ýanyna duruverdi. Han garkylygyň sapyny syýrygyň uzyna goýdy-da üç ýerinden daňdy. "Hani şunam gyşarsak bol goçogum." Ýigit garkylygyň uzundan tutup egijek boldy, emma başarmady. "Indi bolupdyr." "Bolan bolsa, äledin täzeläň, üç ýerinden berkidim." Goşut gidiberjek bolanyny, "Han aga, aýak çeke görüň" diýip eriş getiren aýal onu taklady. "Ruhsat berseňiz şuny birem gapydan çykyp görjek. Tüpeň atyp bilmesegem elime syýryk tutjak. Ata minip bilýänim emma, ruhsat berseňiz." Goşut aýaly belli jogap bermedi. Ol biraz oýlanandan soň, "Häzir nepes molla ýanyňda geler. Şo näme diýse aýdan bilen boluberiň" diýdi, aňyryna gitdi. Töwerekde goýak galmagalam, şakyr şukuram, goşudyň gulugyna eýilmedi. Ol aýallaryň töwüşe çyksak diýmek hakda oýlandy. Olaryň meýdana çykyp düşman öldürecekdiklerini dolu bir anam etmese de şoňa ruhsat dilenlerine köp hoşal boldy.
Seyit Muhammed İsa'nın öýüne baran ýaşullar ýadyna düşüp bolýarlardy. Düýnük taşlaran ýaralaryň üýşmegine göz düşürne boldy. Hanyň gaşlary böljeşdi, ýumruklar döwüldi. Gorgorly ýaşullar Seyit Muhammed İsa'nın öýüniň eşigine gowuştanyň gelerini garaşyp durdular. Han olaryň ýanyna ýetmäke, "Hani, erkek göýbekliňiz bolsa ýaralaryň ýanyna ýöneniň" diýip gygyrdy. Şodan ýa ýaşuly öýkele hem bilen, "Han, bizim erkeklerimizi ýaralaryň ýanyna ýygnamady, dergödäni aç" diýdi. "Bile sen ýaragyň gerekdäl." Gowşut sesini gataltmaly boldy. "Ýygnanmasaňyz, dergöd açylanok." Ýaşullar handan radylaşmaly boldular. Olaryň her bir tarafa dargady. Ýanyna gelip duran Kelhana göz düşen gowşut oňa da adamly ýüzlendi. "Kelhan, aýaly bilen baryny şeýreýine." "Näme gerek bolar?" diýip Kelhan kepele geňirgendi. Han oňa alardy. Gassagary sebäbini sorap durmady, aýdylan net. Köp wagt geçmäke, iki töweregi gelin gyl aýdylan ýere gelip durdy. Gorgorly ýaşullar öz adamlaryny ýygnap ýanyna girenlerini, han ulary mekirlik bilen syňlap çykdy. Gelinler 78 mady. Olaň köpsem ýaşyklardy. Seyit Muhammed İsa'nın öýünde ilki geplen daýy ýaşuly bir topar gelin gylyň öňüne düşüp geldi. Ol gele gelmäne haýbatly epledi. "Han, bularyň biň aýal ewtatlarymyz. Aýal ewtatlaryň o tarapy geçdin" diýip gowuştan aýal gylaryň üýşüp duran tarapyna elini talgady. Bir üýtgeşik wakanyň boljakdygyny aňan adamlar ümer bolup üýşdiler. Gara golelap gelýän ýagam olaň ýadyndan çykdy. Gowuştan hemme kişiler ýaly bokurdygyna sydyryp goýgardy. "Jemaat, bizim üstümiz agyr bela abanny. Mädemin han bilen gelin gylarymyzy wezara etmek üçin gelipdir. Kimde kim öz uýatyny duşmanyň eline berip, aman galmak islemeýän bolsa, ýaraga ýapyşdyn. Gelinlerden duşmandan eğer tutmak islemese, men ýylyma düşdün. Ana gorgoryň ýigitleri aýal maşgalalaryna ýyna terkep, galadan çykmakçy bolýarlar." Garaşylmadyk gerden, "Han aga, ýaryn sözleýän" diýen tedeşdirdi. Gowuştan ses gelen tarafa garady. Gorgorlaryň içinden bir daýanakly ýigit ýoňa saýlandy. "Han aga, bizim namysymyza mädemin nege nokta sen negiýän? Onu çyk men negiýämişim?" Ýigit gelin gylara tarap garady da ýüzüne aşak saldy. "Sen bizi aýalyň öňünde maskara etdiň." Ýene bir ýigit epledi. "Han aga, gorgorlar beýle bir gaýrat däldir. Bir namyz üçin gara kelleni ortaga goýanlardandyr." Gorgorly aýallarym öz aralaryna düşünüksiz bir zatlar diýişdiler. Gowşutgan emeli ýylgyrdy. Onu oýatan ýaraglary haýsowan gaýratly usoklar taşladyka. Göz açyp imassalymyň şinni üýşe rudrun tüpeňiň birem galmady. Gorgorly ýigitler öz atlaryny tarap ylgaşyp gitdiler. Gowşutgan bir zat diýmek üçin ýygyny gaňyrly. Emma ýylyň adynyň iplen ýaşullaryň birem oň gözüni ilmedi. Olar öz ýigitleriniň giden hereketlerini görüp, hanyň gözüne kaklaşmajak bolup meýereketini gidipdiler. Gowşutgan dergede tarap ýöneljek bolup Turka Kelhan kepere gelip gitdi. Onuň gulagyna şerdady. "Barlaýyn diýseňe, ýollaş bolaýyn." Gowşut başyny ýakady. "Sabr et Kelhan, onu özüm barlaryn." "Ýekvedingmi?" diýip Kelhan geňirgendi. Pennebaý bilen diýen gowşut meýerekäň ýygynyň arady. Toň Pennebaý ýüzlendi. "Baýagy. Indi kinoba senki. Indi men seňem ýüregim gowsundurjak." Gowşut töweregine näkile ýüzlendi. "Aksakallar, görersiň-de ýörüň." Habara aňtaň kuran Pennebaý gürrüňiň anyna ýetsek bolman, gowşutanyň ýygyny düşüberdi. Meýlekiren şu tarafa ýöneldiler. Bir burçda oğul täzeji ýa sultan, oğul täzejiň gelini, onuň ýanyna ýene bir daýa goýal perenjilerin sümürüp oturdy. Özüni tarap alaksaşyp gelen erkek adamlara göz düşen ýa sultan gowsundy. Erkek adamlaryň onu da ýanlar Seyit Muhammed İsa'nyň ket hudalaryň ýöne ýere aýallaryň arasyna gelmejekdigini düşünen oğul täzeji alzyrady. Töwerekdekiler gorkamy isleýän ýaly ýüzüni agyryldyp gelýän gowuştan geri gelmäne. Oğul täzejiň ýanyna oturan goşa geliniň daýagynyň perenjisiniň çetiniň tutdy, silkip goýberdi. Perenji toppu ile birlikde hayatyň düýbüne gaýyp düşdi. Hemme zat aýan boldy. Göwresi daýagy gelin, aýal eşigine girip oturan baý oğul meýelikdi. Ol atlan hatlan bolup erkek göbeklilerin barçy goşa ýoluny aýsa, şeýle ýol bilen girlenmek üçin edilen pirimdi. Bu arada oğul täzeji bilen meýeligiň öz gelininden aýry bilýän ýokdy. Oğul täzeji Meýerwan perdendiniň bedenine tygy sanjylmagyny, töweşden soň meýeligiň jesediniň at keşä dolanyp getirilmegini, tuğmayak galmagyny islemän bir iş edipdi. Garşykar öýdüp onu Pennebaýa da duýdurmany. Perenji serpilenden soň öz oğluny tanan Pennebaýyň dünýä daşyna aýlandy.
Gözi garankyrady. Utanışdan ýaňa maňlyna derýänni. Göz açyp ýumsalymyň içinde ol bir gedek öllü, bir gedegem diýildi. Ol derre gözüne ýerini alyp, atatma tutýanyň kyal kanrap durun barmaklary bilen ak taply hanzarna ýapyşdy. Hanzarly elini ýokary göterip oğlunyň üstüne okturuldy. Şeýle bir wakanyň boljakdygyny bilip duran ýaly, turup gitmeň urun tapman ikellön ýüzün tutup oturun meýeliň depedinde, howalanan hanzarly golun goşorundan sakkanlyk göle ýapşan gowuştgan, ony ýokary göterdi. Gözüne gan öýlen Pennibay, özünden 15 ýaş kişi gowuşdy aga diýip bildirdi. Han aga, sen bir garşy bolmasana. Onuň aga çyklygy ýeje çağan kaleşdirdi. Pennibaýyň agyr halynda ýüregi gylmady gowuştgan, onuň elini gaňragazy hanzarny alyp öz biline ısırdy. Soňam namys astyna galan baýyň nemlinin owatyny dikanat beretdi. Ýöle siýig çekmek namartlyk bor baý. Hanyň bu sözi Pennibay üçin ähli urudyna agyr degdi. Onuň ýürek howsalasy beýne urdy. Gartaşan gözlerinden soğup çıkan ağzı göz yaş takkanına tarapta olundu. Baý edil oğlunun maslygyny görün ýaly, ikellön ýüzüni tutup ýoğun tesi bilen ho edip meňurdy da hanyň aýagyna ýykyldy. Gowşutdan atlylara tarap ýönelendi. Mädeminiň toplaryny gümmürdi eşdirip başlandy. Enne terim gün bäri şol endelerini eşdip, ýüregi düşýän ýylat beýlek känmir beýin zalgan bolmady. Görpeşleriň agyna akylaram alzyraman durdular. Tyýryklary gyrkylan garkylyk takýan aýallaram ýanlaryna gelip onuň ýögredip duran nepes mollan aýdynlaryny edip öz ýeşderli gümradylar. Diňe ýene bir apy tufanlygyň başlananyny aňyn atlar kişiňediler. Okrunuşdylar, goldurum tapdylar. Täs gök serdar bilen kelgany ýanlaryny gowuştgan, eýem galaň üstüne durdy. Olar gala tarap gelýän duşmanyň ýöňüni ýdyn synlaýadylar. Döwüşe çykmaga rawaty bolmady. Köp döwüşler görün urar ýaglam, ýegri gylyjyny dakynyp aşakda durdy. Gowuştan ýanynaklary bir zat diýdi-de aşak düşdi. Urar ýagly oň ýüzüne garady. Han alzyram görünýärdi. Alzyram hanım duramak, han aga diýip, gowuşut hakykata boýnaldy. Gelýän ýagyň sany ýok ýaly. Seňim ýigitliň tügelemi urar ýagly galanyň içine göz aýlady. O dileşiklerim Eýranyň ýollan kömegi. Safarak ben ýigitler diýip, gowuşut gojanyň garap turan tarapyna bakdy. Urar ýagly dodugyny ýaraşdyrdy. Şeýhin nöker ýolladygam bize syýladygy. Ýöne ýetim oglan öz göbegini öz keser diýipdirler. Kişe bil waglama. Ýegri gylyjy mäkem tut. Allahyny şagyr. Täswek serdar urar ýagly soru berdi. Hanagy siz ne hil maslahat berýäňiz? Mene gowuşudyň şu pikirini mamnun aýyp edýän. Urar ýagly aňtan boldy. Bilen mergen tiziň hyýalyňyň näme diýini bilemzok. Gowuşut näme diýär hanagy? Täswek serdar urar ýagly tarap ýene bir adım tüýşdi. Dergeden aşagadı. 5-6 atlyny günüm mädeminiň üstüne bertekdi. Oňa ýygyndym ýene bir böwrek atlyny. Şeýdip Allah uğrunetse mädeminiň üstüne sabra tapdy. Urar ýagly kän oýlanman öz pikirini aýtdy. Onuň öz mamla gep. Ýöne 2 tap bir goşunyň gönügiden aýdyny boş görkezmeli ýaly ýene 2 tap bir ýörmeli. Biri saga sürsün, birim şepe. Arkaýyn maslahatlaşyp durmagy ýagdy ýokdy. Galanyň daşynyň eşdilýän top tüpeň sesi güýçlenipdi. Urar ýaglynyň maslahatyny makul bilen gowuşutgan ýigitlerine tarap gitdi. Täswek serdar bilen kelhanym oň ýygyna düşdi. Esli salamdan soň müňden gowrak atly dergüdäniň agyna geldi. Birinji toparyň öňünde täswek serdar, ikinji öňünde gowuştgany urdy. Galanyň üstüne duran gözegçi sesiniň getdigini gaýgyrdy. Anaga, mädeminiň öýden bäri urady. Azgamyň ýanyna ýüte atly galdy. Ýigitler solja häzir bolup durdular. Gowuştan atyny bir gapdaly sürüp, golaya gelen mollun epeden habaryny aldy. Nepes mollu ýüzüniň urak aýaly ata mindiripdi. Aýyzda piýada duran aýallaryň sany tajagy ýokdy. Olar uzy gyrkylykly syýryklary ýokary tutup durdular. Molla, gönüsür men saga çepe bölgün diýip, gowuştan gyssa garada şahyra maslahat berdi. Ata aýrylgan kişiňe sarpaýa galanyny, nepes mollu onuň boýunyna kakdy. Jana gör tagap eýle. Şu mahal garyň ýeşigine çykan Seyit Muhammed Eşan görün gowuştan gyrdy. Eşan aga, bize pata berseňiz. Ayal gyýlaryň elleri syýrykly söwüşe gitmäge häzirlenip durmagy Seyit Muhammed Eşanyň jannatlanyrdy.
Yönül pata vermeýänlidi. Atynyň okun daşdan gaýtmazykdygyny bilýärdi. Şoň şenem pata bermeli boldy. Ýöne onuň ýoluňyz ak bolsun. Biriň müňüne taýylyň diýen sözler goýup kalmagynyň içine ýetip gitdi-de, dergede batlaşyldy. Ya Allah, mert boluň. Başa alman gaýtmaň. Şu jene görüm. Garkalklar bir-birlerinden çakyşyp täsin etdiler. Atlar kişinediler. Agar tozan asmana göterildi. Beýle bolýup mädeminem goşunmaçylarym nökerlerim garaşmaýadylar. Çünki gala tarap barýan goşun tekelen iki topy olzaryň günlerine näkiýally. Goşun tanardan känni. Olar galany eýleme bolun gutornuklanan bilen ýoňa barýadylar. Sorna jedem ýoňkydan satlyşyp geldi. Ayaklarym dowumlaýdy. Mädeminiň goşunyň öň tarapynyň barýanlaryň gözüne galadan çykan iki tapgyrdaky müň atlynyň ýeri tüköňkisi bolup göründi. Aradan kän mahal geçmänke ýene bir tapgyr göni azygam depe tarap sürdi. Agyltyk atlaryň ýyldyrym ýaly süýnüp barşy duşman goşundan ketdi. Ýene bir salymdan nepes mollanyň atly durup piýada aýallary sygyrklaryny şakyrdadyşyp ýeňip başladylar. Olar göni giden toporyň ýygyna ýermediler-de, saga sepip öldüler. Aýallaryň ýygy utormady. Sygyrklar galadan çykan soňlar ýelleri gorak mudur aňlylar peýda boldy. Aýallaryň beýlip solmaklary duşman goşunyny haýran etdi. Türkmenleriň ilki çykan topory ýeýem goşunyň ezaty bölüniň arasyndan geçip azygam depe golila beripdi. Täşwek serdaryň topory duşmanyň gür ýerini bögüp geçen soň goştanyň toporyna böwür beren ýerden saýlanman 10 soklyk ýeran düşmedi. Täşwek serdaryň topory duşmanyň gür ýerini bögüp geçen soň goştanyň toporyna böwür beren ýerden saýlanmak 10 soklyk ýeran düşmedi. Iňgöňden türüp barýan han ýyzaklara görmedi. 5-6 adamynyň atdan agynyny aňdy. O kalmagylan bolsa, ok degen ýitleriň narasy oň eşdilýärdi. Goştanyň bar ardygy azygam depeşenli atdan agman etmekdi. Bar maksady egri gylyza sygyrıp mädeminiň üstüne togusmakdy. Ol şo ýeşetçigini syn bilen ýady. Emma ol şu magal mädeminiň garnyna suwtan ýitleriň özünün öňürdip biljekdigini ýalynda getirmeýärdi. Her gün ýerden mädeminiň ýanyna salamy baryp gaýdýan Hozam Şükürüň başyna bugün ahyrda mani etdi. Ol öz ýigitleriniň, hatda ýakyn garnaşlarynyň döýenüklik edip, goştany goşunlyklaryny gün-günden soň eşitdi. Edil şu mahal, ol mädeminiň ýanyna gitmek ýalyny durdy. Habar eşdenden soň onuň ýüregi togtan ýaly boldy. Habar getirenden uýulyp, ýadynyň başlygyna tiretdi. Teýrek sakkalyň uzuny jemläp agzyna saldy, az mahalyň içinde kän dadyň pikirini etdi. Ýigitleriň beýle etmek ony ýelhi aýaksy goýdy. Ol galanyň daşynda ümmülmel meýdan tutup ýatan adamlaryň arasynda da özüni ýalňa izledi. Emma goştanyň aralmak niýetini gülün asla diýenmedi. Ol diňe goştyň özünden aralmak däl, onuň tarapyny salanyp bilen egri oturup dogry ýepleşmeli. Ýöne ol iş ikinji orunda durýan meseledi. Mädemin Farat galasyny ýumrandan soň zarwat damadyk tekeler dowduk mekanyny terk edip Murgabyň kenaryny uly gala salmadylar. Hozam gala diýip atlandyrylan täze galady. Hanam Hozam Şükür bolmaly sultanam. Ana şondan soň Hozam Şükür bir mahal öz garaşyna giden adamlar bilen halaplaş geçirmeli. Hozam Şükür ýüzüni galdyryny ýüregi adam tapdy. Mädeminiň goşuny tutuş meýdany eýlep ýatyrdy. Gydylgaýa giden goşunam şu günüň bir ýerinden ýeňiş bir dolanmaly. Ondan soň goşun tanyp şep salamyň hananyny kän bolmaly. Şo ýagdaýym Hozam Şükürüň ýüregine giňlik galýady. Teräbi mädeminiň goşuny onuň öz goşunydy. Onuň teräbi mädeminiň hem Hozam Şükürüň hem ýeke duşmany bardy. Olum goştanyny. Aňyrsyna göz ýetmeýän atly ýaragly adam deňden nazar aýlan Hozam Şükür, öz ýigitleriniň gideni üçin on sokly gynyny bomdurmady. O ýigitler bolmady, hiwollar bugün goştanyň başyny kesmelidiler. Hozam Şüküre bolsa, dagy at gerek däldi. Aslynda Hozam Şükürüň ýigitleriniň gidenini mädemin duýmanam galdy. Duýaýandy. Ol howsula düşüp durjak däldi. Taragatlaryň garaşyna göreşmäge onuň üçin 5-600 nöker bolmady, atyň gulagy ýaly etseňdi. Atyna özüne sewiş libasyny giyindiren mädemin giň meýdanyň bulut ýaly bolup süýüşip barýan goşunyň ýerine düşdi. Onuň töwereginde 600 golay saýlanky nöker bardy. Ol nökerleriň her biri hanyň agdyndan gaçjak buýrugy garaşyp tawşyrygy berza etmek üçin häzirlenip durdy. Sag tarapda goşunyň içinde barýan Hozam Şüküre göz düşen han bärik gelýän manada gamsyny bulap şaharat etdi. Hozam Şükürüň ýüregine gala bolup garlaşdy. Ol seň edermen nökerleriň mädemine gollaýyşlary şümi diýen sowaly jogap gözläp, atynyň zylygyny hana tarap öwründen duýmany galdy. Hozam Şükürüň salamlaryny mädemin saklanan sowaly bermän, "Han, sen näme öz gornunda bolan ok?" diýdi. Hozam Şükürüň tetiň çelli.
Şeýle var ýarın gorny goşunyň içinde bolmazmy hanagy? Senin gornyň serkerleriň arasynda bolmalydyr han. Ozum şükür tas kuş bolup usypdy. Ol mädemini minnetdarlyk bildirmegem ýadynyň çykaryp atyna gamsy saldy. Mesat onu derrew goşunyň şet tarapyna, müňmaşy ýüzbaşlaryň arasyna eltip goşdy. Toplaryň arlyma bilen asuda howada toppok tüstü tegmilleri emele geldi. Top atylanna bir wada kesilen turnoy tezi ýene ýanglanyp başlady. Goşunyň hereket şartlaryny goýak galmagal güýjedi. Ýöňde bolýan wakany izaklar känir aňmaýadylar. Ýöne gahar galabatlanıp barýan Hozam Şükür gara tarapda bir ütgeşikligiň bolununy aňdy. Ol dergede asylyp mädeminiň goşunyny daraly öýdip pikir etmeýänem bolsa, ätiýazy ýerlen bermedili üçin egri gylyjyny gyýrandan çykardy. Şondan soň şu bölün ýaradyp goşuny iki tarapa serpip gelýän tekerler göz düşen Hozam Şüküriň ýanynam jümşillap gitdi. Ýagdaý gören goşun başlaryň arasyna goýdulyň düşdi. Olar gasyp kowmagy may döretmek üçin sağ tarapa düşdiler. Müňmaşy ýüzbaşlaryň töwereginde nökerler. Beýlekler öre has edenli bolan üçin gowuşlaryň ýigitleri düýpli garşy uçurady. Taragat galasynyň alynyň bat bilini şeýer eten türkmen ýigitleriniň atdan agyanyň sany köpeldi. Uly bir gany öküşlik başlandy. Ozan şüküre göz düşen gowuşdan onuň durun ýerine adamlaryň serkezleri digini aňdy. Şonuň şeýle bokurdygyna tygdygyndan ýigitler sepe dönüň diýip gaýgyrdy. Gılıç sakırdılarının arası bilen hanyň tezi gulugyna ýedilen adamlar o sözleri boluşy ýaly gaýtaladylar. Şeýlelikde tiz mahalyň sinne hanyň buýrugy ähli ýigitler ýetirildi. Galat bir okturdan tekeler ýywanyň saýlanty goşunlary serkezleri garpyşdylar. Ozan Şükür derre gowuştany tarap at goýdy. Gowuşy düşýünem giň meýdanyna Ozan Şükürden gaýry adam ýok ýaly boldy. Öňürde Hozam Kılıçdaly. Onuň urgusyny ýegir kılıjynyň ýeňtedi bilen gaýtaryň gowuşdan haýbatlygy girdi. Aman dile han. Ozamyň sesi zynty çykdy. Sen ýaly itowulnan aman dilemen ene. Onuň kılıjy ýene kılıç süre sakyşyp ýygyna gaýtdy. Gowuşdan üýüňe galyp kılıjyny göterdi. Aman dile han. Ozan Şükür ýöňkü jogabyny gaýtalady. Gowuşdyň saran kılıjy Hozamyň kılıjyna çakmışdy. Şeýle ýagdaý terim gerek gaýtarandan soň ýigitleriň biri "Anagy, duşman gasyp başlady" diýip gaýgyrdy. Töwereginde kimin öldürip kimin ölýändigini habarda gowuşdan o ýere eşdenem bolsa manysyna düşünmedi. Şomagal Hozam Şüküriň aty sarp aýgaldy da aýlygyn çykýşňedy. Atyň iki aýagy henir howada ka ýene de öňüne galan gowuşdan gylyjyny aýlady. Ol ýol gylyjynyň howada nämişeden açyk aňsyrmadygan bolsa, sarp aýdan düşen atyň aýagy ýer tutman burnunyň ýer garwanyny görüp galdy. Hozam Şükür atynyň kellesiniň saçy tuýduryp gitdi. Ol ýelinden atylan gylyjyny garba baldy da ýerinden aldy. Gowuşdan atynyň üstüne däwdirdi. Eň soň kere gaýdýan han, aman dile. Hozam Şükür gowuşy tarap okturuldy. Sen ýallan aman dilemeklik, dilemejegim hakdyr. Oňuryň gylyjyny tow geçdi. Gowuşat eýeriň gaşyna ýapyşyp ýöňe galdy. Kelemäň ogur han. Wah diýip gaýgan Hozam Şükür gözasyp ýymasalymyň içinde ýere ýadyrdy. Onuň henir gany degmedik egri gylyjy töweşip bolun nuny boyun alýan ýaly gaýdyp hereket etmedi. Oňly gaýgyrmagy ýetişmedik Hozamyň agdaşylyşy ýaly ýumulman galdy. Taragat galasynyň ýumurlaryny görmeli gözleri bolsa, aňarsy şäksiz giň asmany garady ýatdy. Gowuşdan töweregini nazar aýlady. Emma golay goltumyndan ne türkmen ýigitlerini ne de mädeminiň nökerlerini gördü. Azygym depýanyň bäri ýanyna gylyçdaşyp görenleri öz ýigitleri döýdüp gowuşdan şo tarapa at başyna aýlady. Emma ol henir atyna gamsy salmaka, öz üstüne sürüp gelýän 6 san nöker gördü. Ol mädeminiň nökerlerdi. 6 kişi 6 ýerden gowuşdyň üstüne hüjüme geçdi. 6 san ýalryk gylyç onuň käsagyny, käşepini gaýmalady. Gowuşy tup asyna galdy. Ol häzir atdyna gaýta armanyny galjykdy. Ol itaat gylyç urmaly düşmany bolan mädeminiň hini düşmany. Gowuşy Allahyny sagyryp atynyň garnyny depdi. At onuň düşmanyň sinin saýlap urdy. Emma o da gitmän käbiryň ýerinden ýetip, öňüni kesmekçi boldy. Gowuşy onuň pişke ýaly gara murtuny gyýrty ýüzüni görüp galdy. Murtluk zırawyň bir tarasyna çekende gylyjyň maýyna geldi. Gowuşy gorunmak maksady bilen gylyjyny aýlanyna garnylaryň atdyna aganyny gördü. Gowuşy aňa seredip durman azygym diýip tarap at goýdy. Mädemin azygym diýipden esli daşlaşypdy. Onuň ýanyna Muhammed Yakup Mäter, Arizm Kazi, Abdullah Mehrem, Begzan Diwan Meryal ýöz ýakyn adamlarynyň 40 oğlu bady. Guri ýeri böwdürip geçen goşunyň eýrki bölegi gaçmak göre boldy. Mädemin öz gözüne ananmady. "Beni çek ýagdaý" diýip ol töweregini näkler hemlurdy. "Birinkiler gaçýa" diýip dogry jogap bermäge Muhammed Yakup Mäter çekinmedi. Mädemin kümüş taply gylyjyny gyýryndan çykartdy, çygylyp goýurdy. "Saklaň! Öňüne alaň!" Onuň ýanyna gaçyp başlan goşunyň öňüne almak üçin dyr pytarak boldy.
Şomahal täswek serdarın ýigitleri goşunyň sinin saýlanyp Mädemini tarap ýeňdi. Mädemin atyny ýydan aýlady. Onuň azygym dipe tarap ýüldünini görüp, ýan beren goşuny aýlamaga giden adamlar oň ýydyna düşdi. Eýlanyň gelen saparyň ýolbaşçysy Safarak Gajar Mädeminiň gaçanyny görüp, awryň eýeti bolmak istedi. Ol ähli zady unutup hana kiltinlikdi. Bir ýagda ýagyn täswek serdarga ýördi. Ýigitler, öňürde görüň, ýete görüň. Gurban bilen Sahit Niýazyň atyňa saýlandy. Ýög güýjüň ýokdulygyna daýanyp, sadyryň ýanynaky zarpilan ökörlerim düşüren Mädemin azygym dipeýanyň üstüniň gorup duranyny gördü. Emma han azygymy ýetmäke. Bir ýerden peýda bolan 3 ýüte guruk ýywan ököri onu goramaga başlady. Jenelikde Mädemin yaralanman azygymyň dipesine dyrmaşdy. Aşakda gylışlaşyp başlandy. İki tarap hem hızı gülüse göçýärdiler. İki tarap hem gan ýokýärdy. Oşu tanyň ýigitleriniň 5-6 bu wagt azygymyň dipesine galypdy. Olaryň arasynda Gurban emmady Sahit Niýazym. Azygymyň üstünde bular gören hyýwa goşunyň bir bölegi Mädeminiň ýanyna howrukmaly boldy. Azygymyň üstünde bir adamyň başı süýün gönüktirilen ýüzlerçe gylys galap bilişe başlady. Mädeminiň ýanyna has golay baran Safarak Gajar aýgytly ýerge edýärdi. Onuň hyýarsız sypatyny göze düşüp iman göçen Mädemin han "Şu kapyry ýok edin" diýip gaýgyrdy. Hanyň jan penalary Safaryň daşyna aýlanyp urdular. Böwsüňleşden peýdalanyň Gurban atyny öňe dewsedi. Onuň aty Mädeminiň atyny diňleşdi. "Ya Allah" diýip gaýgyran Gurban gylyjyny aýlady. Gylyç Mädeminiň iki erini gulugyna ýetirdi. Ýüregine baryp ornan erbet agyry Mädemini er gaşynyň alyp gaýtdy. Başganyň atdan agan gören hyýwan ökörleri domly duşa gaçmaga başlady. Täswek serdarın ýigitleriniň Sahit Niýazyň üzgüsi dargan duşmanyň sebäbine minni. Sahit Niýazyň duşmany kowmak gile bolman. Atdan ýere toguşdy, huşup başyndan göçüp ýatan Mädeminiň boýnunyň çykan ýerini gylyjyny taldy. Hanyň kellesi göwresinden aýryldy. Soň ýanyna Safarak Gajar Mädeminiň jesediniň ýanyna geldi de kän oýlanman, gany buluşan han kellesini ýeline aldy. Ol başga da garaşman Sarat galasyna tarap at goýdy. Her salymynyň uzul haýwaty bilen külli horosan gorkujak bolan Mädeminiň kellesi Sarat galasyny ölüme garaşy oturan müňlerçe adama azatlyk habaryny alyp geldi. Allahu akbar. Allahu akbar. 1855-nji ýylyň 20-nji martyny Mädeminiň Saratlylar üçin başlanmaz gasap eden güni ýene başlandy. Günüň dowuşy düýünkä kwapdyş bolsa-da hasraty ýeňil geldi. Müňläp adam nähek ganyň gurbany bolan bolsa, diýerler öýdürini azat duýdular. Sarat galasynyň asyk derweziniň alyna duran gowşutan, hyýwanyň goşunlarynyň öýl eden ähtlerinden dänip, ýejäniň bir mahaly terk edip giden meýdanyna hem hasrat hem şatlyk gülür edip durdy. Mädeminiň kellesi alnyndan soň hyýwa goşunlarynyň saýlanan täze hanyň özüne ýollan hatyna gowştan ýene bir gerek göz aýlady. Türkmen hany Gowşut hanyga Allah'nyň iki goly bilen tutan hyýwa goşunlarynyň isminden men sizge tawakka gönderýärin. Mundan budur ki biz sizden ertir azan tamamga aman goýmagyňy sorap, gün dowmasdan bolun. Ähli baýrygymyz size goýup faragatny terk etjegimizni anlarýas. Taqdim bilen Gulmurat Agty Abdullah han. Gowştan ýanyna gelip duranlaryň ýüzlerini garady da adamlar alyna ýöýdýändi. Kelleri biz mata bilen mehkem sararyn nefes molla salajylygyrdy. Gowştana tarap bir kädim düşdi. Han, hemişe seni şey edip Allah görsünler. Şeýle bolsa, özüni alladyp birin hanyma dua edip, kimsin mejegimiz hakdyr. Ýaz aýdygyna garamazdan, gün guşluk ýerine barandan howa gaty gylyp başlady. Biýagdaý suwsuz horlanyp urany ilat aýak üstüne gallardy. Eller suw kädir gelen ýerler köýüne galadan çykyp, tejen derýadan tarap uradylar. Uzak ýyllar bäri görmedik ýary topar gyýlaryň arasyndan karkaran tanan Gurbanyň oň göz düşenden ýüregi jigläp gitdi. Ol ýöne durup bilmän. Tejen derýasynda da arkaň suw gitmek bar eken o diýdi. O söz gulugyny ýylan gowuştan, derýa tarap topar tutup barýan gelin gyýlaryň ýerinden agrys nazar aýlady da, iki günden hereketlendirip uludan dem aldy. Inim, yentek derýa da azat däller türkmenem. Kitabyň soňy
Kitap Köylürim Türkmen Döwlet Kitapxanasynyň studiýasyna ýazga geçirildi. Ýazga geçiren operatory Husan Ataýew, okudy Settar Abduýew. 2010-njy ýylyň mart aýy.